Time ticks on as climate rages. How far gone the days of grace? Men enslaved to their ambitions, shun the tears of poverty's face. I tune my ears to what they whisper, spreading lies and way of truth. Approaching close the day of judgment. The change we need, it starts with you. How far have we gone asunder? Earthquakes, floods, and rolling thunder. Children dying without mothers, when no one show concern. We must unite and stand together, because the common enemy we face does not care for your religion, your social status, or your race. To those impacted, the crisis real, the sorrow, grief, and pain they feel. We do not have the time to fight. We must unite. We must rebuild. Ladies and gentlemen. Salam hanımlar ve cenaplar. Global Krisis, Halas Bolmagymyz Agzybyrlikde adly Halkara onlaýn forumuna hoş geldiniz. Bu forum häzir bir wagtyň özünde dünýäniň bir dilini terjime edilýär. Bugun biziň günlerimiziň, bütün adamlaryň günleriniň, sizin günü manysyna sanalyjydygyny öwrenirsiňiz. Size ma'lum edilen sagady görensiňiz. Bu adamlar üçin galan maksimum wagtdyr. Biziň hemmämiziň bu wagtda bir zat etmemiz üçin, bu ýagda üýtgetmemiz üçin wagtymyz mundan az. Bu forumda bularyň hemmesi barada jekmejek öwrenirsiňiz. Häzirki wagtda biz adamlar çokmuna durmuşun ve ölümün gosagosunda deňagramlygy kynlykly saklaýar. Bu da fakt. Klimat, bu elginç server tuş sebitler ýutýar. Bu şonda da oňa ýeterlikdir. Planetamyz barhak kökelýän aýlygynç bitgaçlyklara serwa bolýar. Öýlerimiz tupan we ýer titremeleri bilen weýran bolýar. Şäherler soňa aşagyna ýerýär, ýa-da ýanyň bilen ýakylýar. Tebiň bitgaçlyklar möjülýär, bu ýolundaky hemme zat ýok edýär. 10 milyonlarca adam ähli zatlaryny ýitirýärler we janyny halas etmek üçin bitgaçlyklardan gaçýarlar. Bugün bu serversi durulmasak, ertir ol hemmämizi yer. Emma şu gün adamlar nämeler bilen meşgullanýar? Biziň hemmämiz serpedici formatly atly bir binada ýaşaýar. Biz ol binada koridorlar, pollar, otoglar bilen aýrylanýar. Bu hatda biri-birimiz bilen aragatny saklamak gadagan edýär. Komşulardan gorkma öwredýärler bize. Bize birek hormat goýmagy ýadymdan çykartýarlar. Biz gatgyň dünýede ýaşaýarys. Bu dünýede bize hakykaty görmezlik öwredilýär. Ak reňke gara diýenler has ýokary ýaşaýarlar. Ak reňke ak diýenler bolsa aşapda. Bu ýerde biz gözümize inanmalylar. Milletiniňize inanmaly. Häzir binamyz, jaýymyz odalyp başlady. Birinji gatlar ýanýar, diwarlar otlanýar. Ýöne içerde hiç kim hiç zat edýän. Bize kimdir biri biziň üçin burada çözer diýip öwretdiler. Emma inni hiç kim biziň üçin hiç il karar bermeýär. Jaýymyz odalýar. Biz bolsa bu bolýan zatlaryň merkezine duruz. Iň gynanýan zat bolsa köpümiz bu hakda bilemez ogam. Bilýänler inanmakdan ýüze urýarlar. Sebäbi olaryň mutagynda ot ýok. Ot taşyrda. Aşaklık taktaklar bolsa eýýam gyýgyrýarlar.
Bu jaýyň ýol başçylygy tapşyrylan adamlar bolsa, uçaklerde oturup asmana seredýärler. Bu ýerde ýaşaýan biziň hiç birimiz hakda olar aladalanmaýarlar. Sebäp olar biziň ýokarymyzda, olaryň kelleleri bulutda. Özlerini dünýäniň ýokarsyna ýalyýarlar. Emma bu dünýä ýykylýar. Bizim üýimiz hakykatdanam odalýar. Bugün size nämeleriň bolup geçýändigini aýan ederiz. Sabr edin. Klimat, hawa bilen hakykatda nämeleriň bolup geçýändigini, jemgyýetimiziň nähili ýagdaýdadygyny we bu ýagdaýdan çykmagyň nähili ýollarynyň bardygyny jikma-jik düşündirmäge synanşarys. Bu neşçekladymyz müňlerçe adamyň köp ýyllyk işleriniň netijesidir. Çelik bilen şonky forumymyzyň älimiň üçünnäki bulutlardaky bütünler ýerden daşdak bolanlar üçin däldigini aýtmak isleýäris. Bu forum biziň üçin, bu jaýyň ýaşaýjylar üçin, biziň üçin, edip toprakdaşlarym. Size goý, paýhas we sabr. Edip toprakdaşlarym. Size goý, paýhas we sabr bersin. Hello, dear friends. It is a pleasure to welcome you to such a significant event for all of us, for all of humanity. Today's forum Sizin hemmäňizi bütün adamlar üçin şunun ýalyny çärede görmäge şat. Şunki forumumuz bir wagtyň özünde dünýäniň bir diline terjime edilýär. Bu dille bu wagt illerde adamlar gurulýar. Bu bütün adamlar tarapyndan eşdilmek üçin ulakan fursat. Formun taýýarlanmagynyň näme derejede giňligini, hakykaty bütün dünýä ýaratmak üçin näçe adamyň gatnaşýanyny we adamlaryň ene diline düşünip we işlep biljekdigine göz öňüne bolar. Bu hakykatdan ham ulakan. Thousands of people from all over the world have joined together to make our momentous meeting possible today. Dünýäniň dürli künjeklerinde müňlerçe adam şuň boljak ýaly durşumyz bilen bir toparda birleşdi. Bularyň hemmesi dünýä adamlaryň insanperwerligi we falygy netijesinde mümkindir. Mümkindigine düşünýänlikler sebäpli that will be presented ýaratmak jawapgarçylygy düşünýärler. Bu toparym without any exaggeration, sebebi ulaşmadan şuň işlem wagtlarynyň hemmesi adamlary halas eder. Gaderly dostlar, öňsüňizde çekmezleýär. Global Krisis onlaýn forumdaky ähli maglumatlar, azybirlikde halas bolmamyz täzirçilik däl maksat bilen tutuş jemgyýetiň wekillerine hödürlenýär. Geçirilen maglumatlary ýaýmamyzdan we çeşmelere saklanmamyza saklamakdan and distribution of this forum in part or in whole by any means without distortion of the transmitted information and while the preserving the links to the source is permitted. Thank you very much. I want to express my sincere gratitude to the media partners of this forum. They are doing all Bu forumun media hizmetdaşlaryna iştirakdan minnetdarlygymı bildiresim gelýär. Dünýädäki her bir adamyň dürüdçilik jemgyýeti barada gyýytka wagtda öwrenmegini üçin etmek üçin çeşmelerden peýdalanyp eline bar nedýärler. Dürlüçilik jemgyýeti barada video, aýdym, sepetçilik gepleşikler görkezýär. Ve olaryň käbiri şu forumy häzir wagtda radio we teleýaýlanmaryna we sosial ýollarda ýaýlma berilýär. Bütün adamlar üçin etýän işleriniz üçin size minnetdarlyk bildirýär. Bu derejesinden jemgyýetini gurmakda siziň bilen eňine ýürümek buýsançdy.
Dear viewers, and right now we would like to invite our scientist from the Climate Department of Creative Society. It is my honor to introduce you to Elizabeth, adamlar için çok dereden geologist and bu arada öz boluşlu kılmak Elizabeth, the floor is yours. Hormatly gurulejlerimiz, mehmanlarımız, planetamızdaki global kataklizmaların güçlemesine tesir eden faktörler var da doğal malumatları. Yerdeki havanın ütkömünün hakiki sebebini, onun katastrofi için öğrenir. Yakın geleceğin dünyada näme bilirsiniz. İnni bolsa geolog ve geofizik Elizabeth Cromwell'den tanıştırmak mertebesine iyi. Elizabeth, türlük cemiyetinin nasıl aslamasının bu aradaki malumat ve selceriş bölümünün başlığı. Planeta toğulumuzda bolup geçen tabii ve tartışıkları, global gıdılçılık, seismikliği vulkan işçenliğinin selcermesi, çele hem yerin geodinamikası ve geofizikasının nasıl yetköşükleri hem taraflarını öğreniyor. Это и специалисты в геологии, геофизике, вулканологии, климатологии, океанологии, астрофизике и десятках других направлений. Те, кто изучают ядро планеты, вулканы, землетрясения, космические лучи и геологические циклы. Мы провели точные расчеты, составили математические модели и аналитические прогнозы прогрессии климатических катаклизмов, которые предстоит пережить человечеству в ближайшие годы. В 2014 году были выпущены выдержки из текущего доклада, но полная информация и наши расчеты обнародованы не были. Далее вашему вниманию будут Хочу обратить ваше внимание, что мы будем приводить только ту информацию, те факты, как можете перепроверить. Для этого общедоступных источников мы не используем сегодня результаты показаний своих датчиков и измерений, чтобы не пугать и не сеять панику. Сегодня мы будем опираться только на открытые факты, легко проверяемые и Dürli yurtlardan gelen alımlar, näme ve meýletinçiler, onlarca yıl bäri bu dessara görülüğü işine gatnaşýarlar. Bunların arasında geologiya, geofizika, vulkanologiya, klimatologiya, океанология. Дальше. И третий, какой выход? Сегодня мы расскажем то, что не афишируют. Astrofizika ve başka da onlarca urgança hünärmenler var. Planetanın özünün vulkanları, yer titremelerini, kosmik şokları, geologik şekilleri öğreniyor. Takip taslamalar ettik. Matematik hava kataklizmalarının ötüsünü analitik taydan çakladık. Her hafta her bölükler 2016 yılda çap edilýär. Ýöne doğru jikmejik we hasaplamalarym köpçüligi aýan edilmedi. Bunun sebäbini sen görürsüňiz. Ondan soň 26 ýyllyk gözlemleriň netijesi derler. Aslında diňe şol maglumatlary we özüňiziň iki ýerde barlap bunun üçin köpçüligi açyk çeşmelerden maglumatlary birleşdirilýär. Bu Nolçin ölçülerinin neticeler bulanmaýar. Bu diňe açyk faklar, ansatlyk we barlap boljak bu köpçüligi ýeterli bolar. Şonky hasamyzda 3 tane möhüm sorawy ortaga atýarys. Birincisi, hawa etbaçylygyň köpelmeginiň asl sebebi näme? Ikincisi, şol näme bolar? Salam, gaderli dostlar. Häzirki wagtda siziň öňsüňize hödürlenýän maglumatlarymyz her bir akylly adamy hakykatdan hem geň alýar. Häzirki wagtda alymlaryň üznüksiz etýän klimat krizisine näme etmeligini bilmeýän döwründe ýaşaýar. Siýasatçylar munyň çözgüdini asla bilmeýärler. Inni ähli adamzat gingerimli hawa etbaçylyklarynyň bosawasyna dur. Häzirki wagtda, häzirki zaman ilm bize diňe antropogen hawanyň ütgümegi hakda gurrun berýär. Ýöne hawanyň ütgümeginiň hakyky sebäbi barada dymýarlar.
Köp adamlar muňa şüphelenýärler. Howanyň ütgemegini şüphelenýärler. Muňa garamadan faktlar, bu barada faktlar götürüp. Bir ýyl ozal dünýede kataklizmlaryň sany aýda onlarça adamdan geçmedik bolsa, bu ýyl hepde ortaça 200 sany tebii wetwagçylygy ýazga geçirilýär. Bizim gözöçlüğümüzde wara 2022-nji ýylyň 10 aýyna 6000-den gowrak howa wetwagçylyklary bolup geçdi. Bular su coşmalary, ýangynlar, tupanlar, tornadolar, palçy akymlary we süýşmeler, adatdan daşary, gar ýaşlary we doňluklar. Gözüňize getirip görmeňiz üçin adamzadyň ýeketek düşman bolan howanyň 6000 ýerden söwüş zalagyny hüjüm edýäni meňdeşdirip deňeşdirip bilersiňiz. Bu dünýä açyk maglumat çeşmelerini görkezilýär. Aslında planetada has köp tebii wetwagçylyklar bar. Iňer we tarapy bolsa, bu wetwagçylyklaryň hemmesi ýerine gaýtaryp bolmaýan köp adamyň janyny alýar. Bu ýetgini garnaşlary we dostlary özünde bolup bilmeýärler. Görjek gözöçlük hasabatyňyz dünýädäki müňlerçe meýletinçiniň işiniň netijesidir. Ahly faktlar işe başlamadan ozal bir näçe ýerlik barlanýar. Berilýän maglumatlaryň hemmesi diňe açyk çeşmelerden alınýar. Şonuň üçin her kim ony iki ýerlik barlap biler we başdan geçiren elgençligiňiň germini özleri görür. Müňlerçe adamyň maglumat ýygnamak we analitika üstünde işleýänligini belläsmeliler. Bir adama şeýle mukdarda maglumat ýygnamak we derinlemek gatykyn. Gözlegi işlerimizde açyk çeşmelerdäki maglumatlaryň köpüsiniň öçürilmegi bilen ýüzbeýüz bolýar. Klimat kataklizmlary, olaryň güýji we ýyllygy baradaky maglumatlar ýitýär. Statistikaların häzirki zaman adamzat taryhyna öňküfiýaly gorkunçly gördi. Bizim üçin has amatly howa ýagdaýynyň görnüşini döretmäge inanýarlar. Bu esasan şu ýyl äşgar boldy. Ýöne ýagdaýy goşutmak üçin bize hiç ýyl gorkunç sadyň bolmaýanlygyny, howa ýagdaýymyzyň adaty çäkde bolanyny aýtmaga inanýarlar. Haber verişleri işlerine maglumatlar galplaşdyrylýar we pes görkezilýär. Hatta bir institut üçin hem howanyň ähli kataklizmlary we anomaliýalar barada statistika ýygnamak kyn. Ýöne biz meýletinçiler we dünýäde köp bolýan wakalary ygvary suratlandyrmak üçin esas çeşmeler bu maglumatlary ýazga alýan gözlegi toparlary we göni howa wetwagçylygynyň şaýatlary bilen işleýär. Howanyň gözöçlügi videosyny size görkezeriz. Dünýädäki howanyň ütgemegiň hakyky ösüşini görkezýän bu videony gaty ünsli görmeňizi sizden haýyş edýär. Bu videony gaty ünsli görmeňizi sizden haýyş edýär. США, Тайвань, Казахстан. Кошмар. За всю мою жизнь первый раз такое вообще. АБШ, Тайвань, Казахстан, Как будто бомба упала. Болгария. Италия, Кто знал, что вода хлынет так стремительно? Мы потеряли все. Пакистан, Испания, Китай, Германия. Son şeyle atçaktığını kim milyardi? Hemada yitirip gitti. Pakistan, İspanya, Kıtay, Germanya. Dördüncü kategoriya tufani Avaşanın Florida ştatında İngan'ın tufanı oldu. Käbir şäherlerde tupan, güýçli ýerler we suw joşmalary sebäpli 90% wyran boldy. Bir ýarym milyondan gowrak adam öýlerini terk etmäge mejbur boldy. Hesap uçaklamary ora ziyan $100 milyar geçýär. Puerto Rico'dan geçip barýan Fiona tufany bir näçe milyon adamlaryň elektrik we agyş suwsyz goýdy.
Bu adanın çydap bolmajyklysy we çygyly döwründe. Şonu, bu uzak döwürlerde tarap hareket etýän tarihte ilkinji edip 4-nji kategoriyada tutanlar. Kanadanyň günoguna baryp, 2-nji kategoriýa tutannyň güýjüni saklap, ýurtda görülip işlemedik we ýançylyk ýerlerinde. Но всего за 6 часов произошло взрывное категории. Скорость порывов ветра человек. Noru tayfunu, birinci kategoriya tutanının gücü bilen Filipinlere hücum etýär, diýilip çaklanýar. Çystonun ýöne bary ýol 6 sagatyň içinde ýeli uçýan sagatda 315 kilometre ýetip 5-nji kategoriyasynda urly. Adamlarda şeýle güýç elementlerin täsirine taýýarlanmagy wagt ýok. 900 000'dan gowrak adam täsir edildi. Bu awgyjylygyna ýetirilen diýär $50 milyon geçýär. Fransanyň Korsika adasynda tupan wagtynda ýeliň tezligi sagatda 224 kilometre ýetdi. Gaharly ýel elektrik liniýalaryny ýörtdi. Ağaçdan gawat gelýän ýaly ýykyldy. Аномальные осадки и наводнения. По всему миру растет Diga Ýewropada 2000-nji ýylda şu gün öçenli ortaca ýyllyk tutan sany taxminan 16,5 mesle artdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna $1 milyardan ýany konvensiýa tutanlaryň sany görülip işlemedik derejede artýar. 2000-2010-njy ýyllarda çenli döwürde olaryň 34-si bardy. Indiki 11 ýyl bolsa eýam tosunmaş. Gün orta ýarym şarda tutanlaryň ýylygy 2080-nji ýylda çak edilýän derejede. Adetden daşary ýağış we suw joşmalary, adetden daşary ýağışyň miqdary bütün dünýede köpelýär. 2022-nji ýylyň 9,5 aýynyň dowamında planetada günlük 36 milyon gowrak ýa-da sabalynýar. Italiýanyň Antonio welaýatyna bir gecede ýarym ýyl ýağış ýagdy. Ýaşaçylar suw beýle satlanýan üçin wagt görmediler. 10,1 metre bolar. Awstraliýa 2022-nji ýylda tolkun tarihi suw joşmasyny tedawar boldy. Brisbane Irlanda 3 ýylyň dowamyny her aýdan bir aýdan gowrak ýağış ýagana ýağış bombasy urulýar. Çeýle ýylyk we suw joşmasy bilen täze şäherler dikkatini ýamany. Bir ýyla bolar ýağış bir günde düşüp 27 asyň iňdan suw joşmalaryna sebäp boldy. Günörtü Koreýanyň Seul şäherinde 2022-nji ýylyň awgust aýynda rekord derejede güçlü tutan boldy. Suw ýarasy we ýarym ýer zeminleriň hemmesine çap goýuldy. Metro, geçeligeler, avtoologry we hatda kwartiralar ölüm düzegine örildi. Adamlar suw joşmasyna сезон муссонных дождей Kolumbiya suw joşmalarının sany diňe bir 87% artdy. 2020-nji ýylyň olaryň 428-si bardy. Indiki bolsa eýam 802-si bardy. Suw bölüminiň bir näçe hakimleriniň suw joşmasy bir ýylda gowrak dowam etýär. Hatda 60 ýyl ozal dünýäde ýylla bularyň sany suw joşmasy hasaba alındy. We 2021-nji ýylda şeýle olaryň sany 27 artdy. Şarwatyň özüne bir wada bir näçe ýyldy ölçün alýan sinhron bolup başlady. Diňe 2020-nji ýylyň tolkunda aklimlarda adamlar 120 ýurtda suw joşmasy bolýar. 2022-nji ýylda muson mawsumy Pakistan, Çin täze impulus wagtçylygyna uruldy. Ýurduň welaýatyny 3-den 1 bölegi suwun aşagyna betwagçylyklardan 1600 gowrak adam öldü. 33 milyon adam täsir etdi. Olaryň ýarty çağalar. 2 milyon gowrak jaý ýetildi. Garry adamlar, gowralaýarlar, çağalar, adamlar şertlerini açyk owada ýaşaýarlar. Ýymy suw, lukmançylyk kömegi ýeterlik däl. Hapa suw ýoklaşlygyň çeşmesine uruldy. Adamlar işdi, ýaşaýyş çaýy we eklenişdi galylar. Ikaýta uğrawy wagt içinde soň suw keniden geçmedi.
adamlar için geceki düşüşün için devam etkileri hatta ervesleşer. 2022 yılın ilk 9 ayında dünyada 100'den uğra temperatur rekordu bağlı. Burayda dünya tarihinde ilk yılda 45 derece Celsius'da yetken yıllık tolkun irliğine 79 gün devam etti. 900 milyondan uğrak adama aşı ısı hava tesir etti. Adamlar çıtap bolmajy agzybyrylygydan gutulma için bomba gaşvatalarına açıldı. Ekinlerin tılşyklamak için dayhanlar gece işlediler. Sebäbi gündüz toprak 60 gradus derecelik ıdiyadı. Avropa şu Thomas rekorda İngilizce Thomas'ı geçirdi. Angliyada iyul ayına tarihte ilkincilik temperaturu 40 gradusdan geçti. Okolpak devam eden yıllık tolkun sebäpli Fransa'da deryada suçuyla vurgu bolin yadro desallarının yadro reaksiyalar soğutmak için yaramsız oldu. Fars aylarında da şeyle vaka oldu. Atılık adamları öldürüyor. Avropa Birleşirinde iyul ayında 53.000 ölüm adetten dışarı ısıbilen dünyanın bağlanışıklığı. Şu güçlü grupluk demurgadık yarım şargın ulayı ıtık siyadetini ziyan yetirdi. Yine 2022 yılın birinci yarımında 13,12 milyar dolar ziyan çekti. Kıtayda, Abaşa'da, Hindistan'da, Avustralya'da, Avrupa yurtlarına ve Sırtlar'da deryalar ve su kudanlarının yaşamak bilen yalta oturdu. Şeyle hem enerji krizisinin güçlüğünü, elektrik enerjisinin bakasının yok avlanmağına yeni bir sebep oldu. Kurokçuluk oğlu hıdırlığına düzgünlük korkacak ziyan getirdi. Bu adıklanımlarının bakasının örülüştürmecik yokorlanmağına sebep oldu. Abaşa'da malimlerinin bakılı 90% yokorlandı. Su krizisi 2 dereceye yetti. İçimlik su yeterliliği hopasında. Bu problemada nekize hatta saatlerden üstün yurtsam goralmaya. Planetamızda 2. haftanın uğrak adam bu ile yan su yetmezçiliğine düçar olya. Yanımlar, Abaşa'nın Alaska'sı 2022 yılı tarihinde İmolyan'ın mevsim başta geçirdi. 50 yıl odal megaferiyalı zat yoktu. Bu yerlerin öz şinalyan ve öz içinde almak için ağırdığı çeşmeleri talep eder. 2022 yılın oktyabr ayının başında Dünýäniň Abaşa'da 16 megafer hasabalını vakıf su oloro yakınlaşıyor. Orta Kore'de 2022 yılın martında megaferin aylığı ya da deskasını yapılmıştı. Ölçülmek için 18.000 adamı onun suda dikişörler katlaştı. Rusya'da sonki 5 yılda topayanlar mevcallar. Hatta güçte garın aşağına yanyanlar hem sudan gibi çıkıyor. Avrupa'da 2022 yıllar hem ölçülerinin meri ilkinci hedef yanın meydanı 770.000 hektardan geçti. Bu kenar adaların meydanlarına haftalık bu ayda orçacı yakınlar çeşitli köpürlü. Kavir yurtlarda yanının köpürlü oldu. Çekya'da yılla ortaça 9 hektar yanlar ve şu yılın sentabr ayının ahırına yanın 1500 hektara olayı yıkıldı. Bu adet aksından 158 hektar. Brezilya'da şu yılın sentabr ayının başında 3 gün veri yurda rekord miktarda yanın hesabı alındı. Günlüğe 3 günden uğra. Yanın mevsimi gitti. İnne kışta durmayarlar. Tupan şamalları yanının çatlık bilen ayret yağ. El takip alayetinin al birine sağlıkta 90 kilometre tiyillik bilen yol sebepli yanın bir neçe minutta yayradı ve adamların kaçmağına mümkünçülük göretmedi. Yanının odol bolmadık yerde bolup geçer. Merkezi Avrupa, Güney Amerika çılgın hukuklarına, hatta Afrika'da, hatta Antarktida'da odalıyor. Häzirki wagtda ýeke kataklizmlarga seýrekli çykýar. Bir beýlekisini öz şinalarına tebii bir başçylyklaryň tutuş kaskady bar. Bu atnaşyk weýrançylyk. Bu videoda şu yıl bolup geçen hava gatwalçylyklarynyň ahmiýetli bölegini görkezdik. 2022 yıl öwrüşikli yıl boldy. Kataklizmlaryň näme derejede anormal we öňünden aýdyp bolmajakdygyny hemmeler gördü. Howanyň üýtgemi o baradaky soňky umytlar kim-kimden ýykylýar. Kataklizmlaryň ösüşi barha artýar. Oýlanyp görüň. Bari o 9 ayın içinde 100.000 sany gyzgynlyk hadisalary we 36.000 sany güýçli ýağış hadisalary rekord göküzdi. Bu planetalar derejesinde azyk
planetamyz derejesinde azy krisisiniň başlanmagyna hop salýar. 2020-nji ýylyň güzünde köpden bäri garaşylýan sowuklugyň ýerine tutuş demirgazyk ýarym şary diýen ýaly gyzgynlygyň ýene bir bölegi boldy. Sentябryň ortaça temperaturasy 8 gradusa töwereg bolan Kanadanyň demirgazygyna 30 gradus Celsiusdan gowrak temperatura bir näçe gün bäri hasap alındy. Buzly Grenlandiýada temperatura kadadan 20 derece ýokardy. Suw şeýle bir güýçli bolýan hatda ykdysady taýdan durnukly ýurtlaryň olaryň hüjümine çydap bilmeýär. Geçen ýyl asyryň suw joşmalary hasaba alynan bolsa, bu ýyl 1000 ýyllygyň suw joşmalary hem bolup geçýär. Bular 1000 ýylda bir gezek bolup biläjek suw joşmalardyr. Şeýle howa betwaçylygy 2020-nji ýylyň ýazyna Braziliýanyň demirgazyk günnälerini öz için alýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna Thomas bir aýyň içinde şunyň ýaly 1000 ýyllyk suw joşmasy 5 adam boldy. 5 santy bolup geçdi. 70 milyon euro adam täsir etdi. Bu gaty köp. Bu dünya bir statistika däl. Bu ýam täsir eden 70 milyon adam. Tebii betwaçlyklaryň geremegi derli ösýär. Häzirki wagtda köp ýurtlaryň halas edişgullygy howanyň betwaçylygynyň netijelerini ýok etmek üçin ýeterli adamyň ýa-da enjamyň ýokdugyny aýdýarlar. Mysal üçin, Awstriýada adamlar kömegi umyd etmekden ýüdürýärler. Soňky bir ýylda ýurdy suw joşmalary tolkunlary basyp aldy. Adamlar ýygyderli howa betwaçylygynyň arasynda galýarlar we kömek olary ýetip bilmeýär. Bu hasa merwetleşýär. Halkara kömegine umyd az we kimden az alýar. Sebäbi ýurtlar bir wagtyň özüne kataklizmlere duçar bolýarlar we meselelerini ilkinji nowatda çözmäge synanýarlar. Göçme manyda bir näçe ýyldan soň kataklizmler dolu güýç alsa, hiç kime kömek edip bilmez. Sebäbi kynçylyk hemme ýerde bolar. Häzirki wagtda dowam etýän betwaçylyklaryň netijeleri eýam hemmelere täsir edýär. Dünýä bir-biri bilen baglanşykly. Planetanyň bir bölegi suw alsa ýa-da ýanýan meýdanlarda azyk önümleriniň bahasynyň ýa-da beýlek bir-birine aşlygyň ýokarlanmagy naga getirýär. Habar berişleri işlelerinde bir de betwaçylygyň özü görkezilýär, ýöne soňundan adamlar bilen näme bolýanyny görkezilmeýär. Betwaçylyk bir näçe sagat, hatda bir näçe minut dowam edip biler we adamlaryň ençeme ýyllap netijelerini çydap bilmeýärler. Siziň pikiriňizçe bu dünya ösýän ýurtlarda bolýarmy? 2021-nji ýylyň iýuluna Ýewropada bolup geçen ganly suw joşmasyna eýýän bir ýyl geçdi. Helak bolanlaryň köpüsi henizem öýlerine dolanyp bilmeýärler. Tehnologik taýdan ösen Ýaponiýada Hagibis tayfunyna 3 ýyl soň ýüzlerçe adam wagtlaryny ýaşaýyş jaýyny ýaşaýarlar. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna 2021-nji ýylyň dekabryna Kentucky ştatynda bolup geçen aýlygynç tornadodan soň adamlar henizem öýlerine gaýdyp bilmeýärler. Munyň ýaly misallar gaty köp, olar sansyz. Biziň hemmemiz elementlere ejiz. Milyonlarça adam öýlerini we ähli zatlaryny ýitirýärler. Bütün ömrümizi ýygnan zatlarymyz bir pursatda baky ýitip gitýär. Gureşikler, bir bölek çörek ýa-da bir suw, bu iň gymmatly zatlar bolýar şoňa. Eger şoňly bolsaňyz we diri alan bolsaňyz, iň köp bil baglap boljak bozgun çylgysyndaky ýer. Size ödürlenir. Hawa emlak ýitirmek erbetliginiň iň erbeti däl. Bidalaryň köpüsi garnaşlaryny we dostlaryny ýitirýärler. Ýitirilen adam ömründen başga hemme zady dikeldip biler. Kataklizmler köpelýär we biz olary çydap bilmeýärmiz. Howanyň üýtgemegine garşy görüşmek üçin bar bolan programmalar işlemeýär. Soňky 20 ýylda planetadaky ýagdaý katastrofik taýdan erbetleşdi we howa betwaçylyklary ösmegini dowam etdirýär. Häzirki wagtda howanyň üýtgemeginiň hakyky sebäplerini öwrenmeli, kataklizmlaryň köpelmeginiň sebäbine düşünmeli bolanmyzda bir adam zat ökmüne hereketsiz.
Buradan buna elinden gelmeýär. Antropogen howanyň üýtgemi barada yalan çöre üçin wagt we trilyonçy dollar sarp edýäris we hiç zat etmeýäris. Bu diňe öz janyna kastetmek, öz janyna kastetmek. Biz dünýämiň çökmegine syň edýär şu wagt. Biraz sabr etmeli, garaşmaly we hemme zat kadal ýagdaýa geler diýip umyd edýäris. Ýygyna gaýdyp gelmez. Dünýämiz hiç haçan öňkýal bolmaz. Bu hiç zat etmese ertir durmuşyňyzy ýok eder we hiç zat etmekden bir zat etmek uje eýam giç bolar. Indi planetanyň howasy betbaçylygyndan halas bolmagyň gözlegi adamlar üçin jemgyýetiň ahly baýlyklaryny gönükdirilmeli. Iň möhüm mesele baýlyklaryny gönükdirilmeli. Iň möhüm mesele öwrülmeli. Спасибо, Константин. Спасибо всей команде мониторинга за вашу самоотверженную деятельность по сбору и анализу ужасающих тенденций нарастания катаклизмов. И для нас сегодня большая честь представлять труд нашего междисциплинарного коллектива. Я рада представить вам спикеров, которые озвучат сегодня результаты нашей работы, которая велась сотнями ученых и тысячами волонтеров с 1996 года. Анастасия Пашигрева, специалист по разработке новых технологий. Konstantin, kataklizmların köpelmeğinin ilginç millerini yayınlamak ve selcerme gurnağı ihlaslı işin için ahli ve uçuk raporuna tavarına geldi. Bugün marka dersleri toparlanın işini hödürlemek bizim için ulusalmalı. 1996 yıldan beri 4 alim, 4 meýletin tarafından neticeler, hödürlen spikerleri size hödürlemeğe hoş aldı. David Krüger, Täze technologiýalary geograf, Germania. Täze technologiýalary öldürmek boýunça hünärmen, kimyalyklaryň kandidaty, Abaşa. Anastasiya atmosferadaky funksional we himik ýetişmeleri öwrenmeyi utbaşdyrýar. Taslamanyň çäräni dörjülük jemgyýeti ilmi jemgyýeti bilen araşdyrmaş taklýar. Bu boýunça hünärler olarak получил докторскую степень Мюнхена и степень магистра в Калифорнийском университете. Geograf, Germania. Öfkner boyunca David planetamızın geosistemalarını ve ona bolup geçen tabii hadiselerini gowy bilýär. John dörjülük jemgyýetiniň taslamasına gatnaşdy. Energiýa, kimya proseslerini we tabii ýylymlar Abaşada täze technologiýalar ösdürmek we täjirleşdirmek boýunça hünärmen. John München Teknik Üniversitetinden kimya ve injineriýa boýunça MBA ve PhD ve Kaliforniýa Üniversitetinden magistr derejesini alýar. Liza Одним из признаков изменения климата является таяние ледников. Сегодня точно установлено, что ледники Антарктиды и Гренландии тают снизу. Но какая угроза скрывается за этим? Посмотрите на карту в центре. Вы можете видеть, что красным показана зона, где Антарктида потеряла больше всего льда с 2003 года. Как хорошо видно на карте, это только почему глобального temperaturanın yukarılanma bilen çäklenmän planetanyň işçilerinde hem anomaliýa ösýär. Şonuň üçin başga tartoprow meselelerini gökeden bir näçe termik anomaliýanyň faktlaryna seredildi. Howanyň gitmeginiň alamatlaryndan biri buzlaryň eremegi. Häzirki wagtda Antarktidanyň we Grenlandiýanyň buzlaryna aşak derejesinden belli boldy. Emma munyň aňarsynda näkili hop bar. Merkezde karta seredildi. Gürrekde Antarktidanyň 2003-nji ýyllardan beri iň köp buz ýitiren ýerdigini bilýärsiniz. Kartada aýdyň görüşmeli Antarktidanyň motor bölügidir. Näme diň motor bölügi global ýylykda ereýär. Причем больше всего Karta seredin inçigabını görkediyen sarı kızılrentak yerlerini görüyorsunuz. Bununla görgölü galımurlokan plita bilen anladılar. Они отмечены красными стрелками на карте слева. Гляциологи называют их ледниками судного дня. Множественные исследования последних лет указывают на то, что
что именно под этими ледниками находится Vulkanolog Antarktidanyň işçi bulma sebäplerini bilýärler. Häzirki wagtda Antarktidanyň buzunun aşagyna 140 murak vulkan tapyldy. Ýetdiňki göz aýlan bu vulkanlar nerede? Antarktidanyň bu törgölüğünde iň esasy buzluklaryny eriýän ýerinden. Antarktidada iň köp eriýän iki buzun Kanadasy we eşiden bolsaňyz gerek. Karta seredim. Çöp tarafdaky karta gyzyl oklar bilen bilinli. Glasyonlar olarak kıyamet günü buzluklar diýerler. Soňky ýyllarda geçirilen köpläň gözlegler buzluklaryň aşagyna çyňlyklarda ýokarlanan ýyllyk akymynyň bardygyny görkezýär. Сегодня вы много о нем услышали. CO2'nin teoriýasyny 1994 года şol ýerde eriýän adamlary diýerler. Bu düýbünden manysy özüňiz fikirlenip görüp buzun aşagyna çyňlykları сейсмологи из НАСА обнаружили под Западной Антарктидой огромный энергетический yerleşen vulkanlar bilen aslında temmedat bundan has gerber. Посмотрите на схеме слева. Hasan başlatmamı üsverim. Bu 1995 yılla boldy. Bu ýylyň ýadynızda bolsa bu hakda köpläp işlersiniz. 1995 ýyldan beri Antarktidada buzun eremligi 65% ýokarlandy. Körüge çykýan. Buzlaryň intensiw eremligi näme çykýar başlandy. Naša seismologun ve Antarktidanyň aşagyny ullakan meýre bir mağma kamerasyny tapdylar. Çegelerden köpelýän ýyllaryň akymy gelip kanlar işleňýär. Seredim. Çöp tarapdaky diagramda bu mağma kamerasyny gyzyl zalyklarda görüp bilersiňiz. Mağma kamerasynyň bu ýerde milyonlarça ýyl bäri ona garamakda. Düşürüp olmayacak bir sebäp bilen işleňleşdi. Vulkan işlemlerini ýokarlanyna we günwatar Antarktidanyň buzluklarynyň intensiw eremegine sebäp boldy. Antarktidanyň magma kamerasynyň magmanyň ýokarlanyna sebäpli aşakdan eriýän jedelsiz hakykat we 1990-njy ýyllarynda her bolup geçýär. Günwatar Antarktidanyň gatdalyna başga bir anomal termik zona ýerleşýär. Germaniyalı okeanolog Günwatar Antarktidanyň kenaryna Bedel denizinde 2000 metreden nowrak çyňlykda suwun ýer ýüzüne garanyňda 5 çatgyz ýanyny anykladylar. Ýokary 700 metr gyzmaýan diýen ýaly. 700 metreden ýokary gyzmaýan diýen ýaly. Bu ýola düşün aşakdan çyňlyklardan gelýän görkezýän başga bir hakykat. Sağ tarafta grafa seredim. 1990-njy ýyldan beri temperaturanyň nädip ýokarlanýanyny görüp bilersiňiz. Antarktida deniziniň buzlu suwlaryny gyzdyrmak üçin näçe ýyllyk gerekdigini gözeňe ötürüm. Bendel denzi häzirki wagtda anomal işçiňligi görkezýär. Vulkan guruluşlary bilen çäklenýär. Bransfield boğaznak sebäp häzirki wagtda dünýäniň iň seismik taýdan işçiň ýeridir. Seredim, kartada gyzyl ok bilen bellenlen. Bundan başga da hasabatda 2020-nji ýylda bary ýowy 6 aýyň içinde 85 000 ýer titremesiniň bolanyny eşidensiňiz. Degişdirmek üçin 1995-njy ýylda ýerdiň ýüzünde ýylda 15 000 murak ýer titreme hasap alındy. Bu magmanyň Bransfield boğazyna reaktiw ýokarlanýanyny we ýer titremeler sebäp bolýanyny görkezýär. Bary ýowy görkezýär bary ýowy 5 kilometr galdy. Günwatar Antarktidanyň hemmesi ýaly Bendel denizinden hem 1995-njy ýyldan beri gyzyanyny görýärsiňiz. Bu ýer titremelerini aşyk görülme bilen birlikde magmanyň ýokarlanma bilen baglanyşly. Islenlik akylly adam ummanyň Yeni bir güýçlü buz eremesi planetanyň başga bir bölüginde Grenlandiýada bolup geçýär. 2020-njy ýylyň oktýabr aýyna geçirilen ilmi işleriň görkezmelerine görä, Grenlandiýadaky buzlar soňky 10 000 ýyl bilen deňişdirilenine häzirki wagt öňsünden hasçalyk erýär. Diňe 2019-njy ýylyň içinde Grenlandiýanyň buz örtümi 600 milliard tonna buz ýitirdi. Bu tutuş tarih boýunça iň uly. Yeni bir geň alyrjy zat şol 1,5 kilometr galynlykly buzlaryň aslynda äpet köller peýda bolýar.
Şuun güne çenni Grenlandiýanyň 60 olay buzasy kölleriniň bardygyny bilýäris. Şol kölleriň daşda orawnak buzlarynyň temperaturasy -28 gradus döwrewdir. Ýöne bu köller doňmaýar. Bu näme üçin beýle? Alimlaryň bir näçe gözlegçilik topary bu soraga jogap tapmak üçin birleşdiler. Olar Grenlandiýanyň aslynda edil Antarktidanyň aslynda boluşy ýaly mança erginiň bardygyny anykladylar. Onun içki bölüklerinden gelen geotermik akımlar sebäpli ýerasty köller emele gelýär we buzluklar erak başlaýar. Gravitasion derneglere daýanyp Professor Ralph von Frees'in ýollaşyrygynyňky Amerikan alimlarynyň topary Grenlandiýanyň kontinental gabunyň galynlygyny ölçediler. Adanyň hususan demirgazyk bölügünde buzluklaryň işçiň eremegine gözegçilik edildi we şol ýerde kontinental gabunyň hasynçe we mantiýanyň ýokary almagy sebäpli geotermik akymyň köpellendigini ýüze çykaryldy. Seismik topografiya maglumatlaryny ulanyp Schmidt adyndaky Fizika institutunyň dersara toparynyň alimlary Grenlandiýanyň merkezi bölüginiň aşagyndan ýeriň ýadro merkezinden magmanyň akymynyň ýeriň ýüzüne çykýanyny gördüler. Şol ýerler buzasy kölleriň iň köp ýerleşýän ýerlerdir. Alimler bu magma kamerasynyň gyzgynlygyna gabat gelýän teoretik ýyllyk akymyny hasapladylar we bu ýyllylygyň buzyň düýbini eretjek derejesine çenini gyzdyrmak üçin ýeterlikdigini anykladylar. Edil şuna meňdeş gözegçiliklere we netijelere maşina öwrenmek tehnologiýasyny hem ulanyp gözýetirip bolýar. Now, you know that the increased melting of Greenland is also due to the rise of magma in the magma chamber. The glaciers of Antarctica and Greenland have begun to melt from below since 1995. And this is happening faster than any time in the past 12,000 years. This suggests that there hasn't been such an intense rise in magma over a period of 12,000 years. But as it turns out, exactly this period of 12,000 years is of enormous importance. Next, you will learn why magma in magma chambers has begun to behave so strangely, how this threatens humankind, and when this will happen. Siz genelleştiniz. Yani şu mendeş prosesler Grenlandiýanyň bölügüne bolup geçýär. Grenlandiýanyň aşagyndaky Grenlandiýanyň eremegini hem magma kamerasyndan magmanyň köpelmegi bilen baglaşyklygyny bilýärsiňiz. Antarktidadaky we Grenlandiýadaky buzluklar 1995-nji ýyldan beri aşakdan erýär. Soňky 12 ýyldan beri islenip wagtda hasçalyk bolup geçýär. Bu 12 ýylyň dowamyna magmanyň beýle güýçli ýokarlanýanyny görýär. Görünüşi ýaly 12 ýyllyk bu döwür götürmekdir. Ondan soň magmalar näme üçin beýle edip başlaýanyny adamlarda hokkalýany haçan boljakdygyny öwrenýärsiňiz. Buzluklaryň eremeginden başga da ummanlar termik analiýalar bolup geçýär. Okeanyň köp nire edýär. Orta ummanyň magma kartasyny görünüşi ýaly ummanyň suw Grenlandiýanyň tektonik zonasynyň çägine, ýagny magma цепочку взаимосвязи. Так остановка Гольфстрима связана с изменениями в недрах планеты. В 2009 году подъем магмы вызвал в районе Исландии... Soňky 10 ýylyň Kuç bölегinde aýla wakymynyň totaldyrmagy diýsen anormal proses başlandy. Aýla wakymynyň dol ýapylmagy Atlantikaň iki tarapynda betwaçylyk bolýar. Ýewropada ýaşap bolmaz. Ortaça temperatura 20 derece aşağı düşer. Avrupa'nın cumhuriyeti boru buzluklar bilen ötürür. Başarılıksız jurnalistler aile akımının duralgosunun Grenlandiýanyň eriýän suwy bilen baglaşylygyny ýazýarlar. Şeýle-de bolsa okeanograflaryň taplamlaryna görä, aile akymı ona bagak gelýän eriýän soğuk akymyna ýermesle güýçlidir. Soğuk suwuň bu akymyny şarlawa tüpürmek we deňeşdirmek bolar. Täsir hapda gürleşýär.
2010-njy ýylyň may aýyna aýla wakymynyň Eskawatlaryň ýapylmagy boldy. Näme üçin geolog James Harris aýla wakymynyň ýapylmagynyň planetanyň içerilerine ütgeşmeler bilen ara baglanşygynyň ýokarlanýanyny planetanyň içerilerine ütgeşmeler bilen ara baglanşygynyň gynjyryň kesildiler. 2009-njy ýylda magmanyň Islandiýa Yokarlanma Islandiýa setinde bir näçe yer titremesine ve 2010-njy ýylyň mart aýyna meşgul kanatylmagyna sebäp boldy. 2010-njy ýylyň may aýyna Okean bütün planetamız üçün ve biz adamlar üçün ýaşaşyň çeşmesi bolupdyr. Ýöne ol durmuşyň çeşmesi bolmagyny biz etýär. Basym ol biziň ölümimiziň çeşmesine öwrülse gerek. Oýlanyp görüň, bari 30 ýylyň dowamynda ummanyň gyzgynlygy 450% ýokarlandy. Almy hesaplamalara görä, okeany häzirki wagtdaky tirligini gyzdyrmak üçin gerek bolan energiýa edil Hiroşimanyň üstüne atylan atom bombasynyň 7 sansyny ýylyň her bir sekundyna ýaranyňda çykjak energiýa barabardyr. Iň gorkunç hakykat bolsa, ummanyň diňe bir üstüniň däl, eýsamanyň jümmüşiniň hem gyzmagydyr. Abaşaly gözegçilik toparlynyň anyklamalarına görä, soňky 60 ýylyň içinde ummanyň ortasy çuňlugynyň gyzmasy soňky 10 000 ýyl bilen deňeşdirilende 15 esse çalt gyzypdyr. Bu gyzgynlygyň ösüşi ýyl saýyn çaltlaşýar. Häzirki wagtda alam bu derejedäki gyzgynlygyň nireden gelýänini düşünürip bilenok. Gözüňe tutulýan ýeketek teoriýa boýunça ummanyň gyzmagynyň sebäpkäri günden gelýän gyzgynlyk we adamlar tarapyndan zyňylýan parnik gazy CO2-den çykýan gyzgynlyk bolupdyr. Ýöne olar diňe okeanyň ýokarky watdaklarynyň 200 metre çuňlugynyň ýylamagynyň sebäbini düşünürip bilýärler. Sebäbi gün şöhlüsi okeanyň has çuňur bölügine aralaşmaýar. Ýa-da iňbeterleşme netijesinde günüň şöhlüsi ummanyň maksimum 700 metre çuňlugyna çenni gyzyryp biler. Okeanyň çuňur watdaklarynyň gyzýanlygyna degişli köp sany delilleri nädip düşünürip bilýäs. Oýlanyp görüň, dünýä ummanyň gowrumyndaky suw mikdaryny gyzyrmak üçin näçe energiýa gerek? Eýamdan şeýle anomaliyala düşün misallaryna diňe bir ummanyň düýbünde däl, eýsamanyň üstünde de gözegçilik edip bilýäris. 2013-njy ýylyň ahyryna Alaska aýlagynda takminan Abaşanyň 3/1 bölegine deň bolan adatdan daşary ýyly bolan umman soňunyň äwirtili meýdany emele geldi, götegeregine ýarap başlady. Köp ýerlerde suwuň temperaturasy 2-dan 5-6 gradus ýokary görkezjiler bar. National Geographic muňa ýoş ummanyň gaýnadyjy äpet damjysy diýip ad berdi. Bu hadisany Washington ştatynyň klimatology Nick Bond blob ýa-da lokko diýip adlanyrdy. Şeýle anomaliýalaryň peýda bolmagy birden köpelip başlady. Şeýle bloblaryň emele gelen ýerlerini birleşdirýän bir umum zatlar. Bular ýaş we inçejik gawykly, işçen suwasy vulkanlar bolan, hem çatryklary we çuň gawyk döwükleri bolan geologik taýdan işçen sebäplerdir. Bu ýerler gyzyň we sowuk magmanyň iň işçen çykýan ýerlerdir. Okeanyň howa şanasy ýerler. Suwlaryň çenlen gyzmaklygy eýam her ýyl müňlerçe adamyň ölmegine sebäp bolýan betwalçylykly taýfunlary we tupanlary güýçlenýär. Okeanyň görülmeşdirilmedik gyzgynlygy ummanyň eýam finansiýalyň güýçden gaçýanlygyny we onuň energiýa saklamakly köýüniň tükenýänligini görkezýär. Ortaça okean gabuğundan 2 çeşde galyň bolan kontinental gabuğun hastyky we has galyň gaýalaryna magma ýeten ýagdaýynda ýer vulkanlarynyň möjüp atylmakly prosesi başlar. Şonda bu prosesy durutmak ýa-da ondan gutulyş gasbatalmagy edejek bolmak atygyç bolar. Ýa-da ondan gutulyş gasbatalmagy edejek bolmak atygyç bolar. As we can see, the ocean is warming at the seafloor, not only in the Weddell Sea, but also all over the world. Even the mid-depth are warming, while huge volumes of heated water, the so-called blobs, are rising to the surface. Note that such huge blobs of hot water have been appearing more and more frequently since 1995. Look at the bottom right graph. Obviously, no human emissions are capable of heating up the ocean. Görüşmek ýaly. Umman diňe Weddell deniziniň çäräni däl, esem bütün dünýäde gyzýar. Ortaça çuňluklar eýam gyzýar we blob diýilen äwir mikdarda suw ýüzýär. Şunun ýaly ulakan gyzgyn suw 1995-njy ýyldan soň ýygydan peýda bolup başlady. Aşagda grafika seredilýär. Elbette hiç bir adam zınımları Eskawatlaryň içinde esasan ýerli ýoluklardan okeany 5-7 gradusga gyzyryp bilmeýär. Şunda uğralyp
Уникальная информация об одном из механизмов нагрева. Внимание! Öňdüşünşimiz ýaly magmanyň ýokarlanmagy bilen aşagdaky gyzgyrylýar. Bu nähil bolup geçýär. Indi dış mexanizmlarynyň bir hakda täsir maglumatlary eşiteliň. Ekranyn üzeri. Энергии, чтобы прогреть такой объем воды, как мировой океан. Для этого нужен колоссальный источник тепла. Энергозатраты, необходимые для такого нагрева, эквивалентны энергии всех ядерных запасов на Земле, умноженных на 3. Что же может так сильно нагревать океан снизу, как кастрюлю на комфорке? Давайте погрузимся на океаническое дно и посмотрим, какие источники мощного нагрева там есть. По мере погружения мы обнаруживаем гигантские горы на дне – вулканы. 75% всех извержений Земли происходят именно из подводных вулканов. Ранее считалось, что подводные извержения происходят с постепенным излиянием лавы, а взрывные извержения невозможны из-за давления столба воды. И поэтому предполагалось, что подводные вулканы не могут нагревать толщу воды. Вытекающая лава почти сразу застывает. Однако, недавние исследования меняют наше понимание механизма подводных извержений. Каков механизм такого извержения? Давление магмы составляет от 10 до 30 тысяч бар, а давление столба воды в самых глубоких частях океана составляет всего 1000 бар. И как только происходит резкий прорыв магмы, вода вскипает, и молекулы H2O распадаются на водород и кислород. Hakikatlardan gorkoşlar, vulkanlar deniz dibinin hemme yerine del, yönü okyanın hemme yerine yılı dıştığını yer. Bu dünya bir tuvafu vulkanların kızmayanlığını, magmanın öğreti hemme yerde deniz dibine hücum edip ummanı götürüp başlanığını yer. Bu videoda mühim malumatları ayrıtıyla sürmemi xahiş ediyorum. Okyanın dibinde halkın anancının tersine güçlü patlayıcı patlamalar var. Magmanın deniz dibine korup, susunun başını ziyanlanmayan köpürcük görüldük biljekçinin adımlarını çıkarmak. Şeylerlikten ummanın dibine güçlü patlama çinçetler var. Bu gafilakım ve nokot 5 sonundan näme için olacaktığını görürsünüz. Океан 1995 yıllarında подтверждает находка исследователей из Лица. Они изучали километровые поля тефры, то есть осевшего вулканического пепла на дне Тихого океана в районе плиты Хуан-де-Фука. Математическая модель показала, что подобные шлейфы могли образоваться только при массивном взрывном извержении. Также, кроме разноса тепла, вулканы при взрывах выбрасывают гидротермы – горячие струи воды. Исследования показали, что объемы выброшенного кипятка могут быть просто огромными. Порядка 40 миллионов олимпийских бассейнов, и они быстро образуются во время извержений. Вклад взрывных извержений в нагрев океана подтверждает Бернт Зимановский из Университета Юлиуса Максимилиана в Баварии. При подводных извержениях лавы тепловое равновесие течений в океанах нарушается локально или даже глобально. Однако, учитывая размеры океана, энергии даже таких сильных подводных извержений недостаточно греть, так как активные вулканы располагаются не повсеместно, а их извержения эпизодичны. Почему же тогда за последние 30 лет океан так нагрелся? По-настоящему страшно то, что вулканы не расположены по всему морскому дну, но нагрев идет уже во всем океане. Это говорит о том, что греют не только подводные вулканы, но и сама магма начинает повсеместно внедряться в морское дно и нагревать океан. И я прошу вас обратить особое внимание на еще одну важную информацию из этого видео. Вопреки расхожему мнению, происходят мощные взрывные извержения. Запомните то, что магма может резко внедряться в морское дно
и образовывать пузырь, который нейтрализует давление столба воды. И тем самым возникают условия для мощного взрыва на дне океана. Это очень важный момент. И далее вы поймете, почему. The heating of the ocean has been going since 1995. Arthur Vittorito, who is a professor at Maryland Institute, also pointed out that as of this year, various ocean and atmospheric parameters have begun changing. He pointed out that as the atmospheric humidity begins to increase, which is due to the heating of the ocean from beneath. Take a look at the changes in 1995, marked on a graph as a red arrow. Professor Arthur Vittorito discovered that in 1990, seismic activity began to increase at an unprecedented rate along the boundaries of thin oceanic plate in the mid-ocean. Look at the map at the right, showing the increase in activity, and the red arrow on the graph indicates the spike in the earthquakes in 1995. So far, a part of the climate change research, not just from the perspective of climatology, but also from the standpoint of various scientific fields: oceanology, glaciology, geology, volcanology, and tectonics. This integrated approach enables us to see the more comprehensive picture. So, let us make some intermediate conclusions. Since 1995, there has been intense ascent of magma. This results in, first, increased melting of the glaciers of West Antarctica and Greenland from the bottom up. Second, warming of the Weddell Sea. Third, an increase in a number of thermal anomalies and ocean heating. Fourth, increased seismic activity along plate boundaries at the ocean floor. Let us once again note that all facts voiced here were obtained from public sources, and you can easily verify them on your own and arrive at the same conclusions. Next, you will hear about even more anomalous processes in the interior of our planet, which started in 1995. The ascent of magma has resulted in unprecedented increase in a number of earthquakes. Earthquakes usually occur at the depths of 5 to 80 kilometers, where the crust is more brittle and has crack. But the last decade have seen an increase in the number of earthquakes at the depth where the earthquakes had been not happening previously and considered impossible. These are the depths of more than 700 kilometers, where the earthquakes are not supposed to occur because the rocks in the inner mantle are plastic, like a molding clay, and they are unable to crack. Over recent 7 years, the number of deep focus earthquake has increased by a factor of 10. Remember this. So earthquakes occur at such depth where they have never been occurred before. You will learn about this from the report later today. The highest number of the deep focus earthquakes is observed in the area where Honga Tonga Honga Ha'apai volcano erupted in January 22. Look, it is marked with a red arrow on the map, and the worst part it is that it's just outside the Mariana Trench, which has the thinnest oceanic crust, a mere 5 kilometers. This is an important fact. Please take a note of that as well. Seismic activity is increasing both on the ocean floor and on the land. Earthquakes are emerging in the regions
where they have never seen before. The number of earthquakes, their magnitude, and energy are increasing. Note that in 1995, the first distinct rise of the earthquakes took place. Look at the map in front of you. It depicts the earthquakes before and after 1995. You can see the fact that earthquakes began to expand away from the edges of plate and occur in a new territory. It is important to emphasize the recorded growth of the seismic activity over past 30 years has nothing to do with the number of seismic sensors on the planet. Look at the graph. The black dots continuously show the events started to be registered around the planet, which indicates that the observation network is very dense. By 1973, the number of installed seismic stations around the world had already been sufficient to record all earthquakes of magnitude 4 or greater, regardless where they occurred. Let's see what it means for us, people. Yer titremeler ve vulkanlar. Yerin içerki gücü, yer üstüne garaşılmadık yağdayda özünü beyan eder, ağır türlü zeper yetiriyar ve daş doğruğundaki aklı durmuşu yoğu eder. Sonki yıllarda planetar enerjisinin zıngınları çalt ösüyer. Anıklap olmayan dağıtlar bolup başladı. 2015 yılda 751 km çuңlukta Japonya'nın goloyunu rekord derecede yer titremesi hasap alındı. Alma cemgyýet bu dağıtları öňgörmänli ve hakykatdan hem şol dağıtları mümkin dälip öň hasap etýärdi. Yer titremeleri diňerli tasfera plitalarynyň bölekleri döglenine we üýtgän mahalyna yerin gabygyna we ýokary mansatyna bolup geçýär diýip çaklanylýardy. Ulu çuňluklarda materiýa edil ýumşak we döwük aýna ýaly, hasawsy bolsa plastilin ýaly hereket edýär. Ol ýerde döwlüp bilinjek zat ýok. Emma yer titremeleriň bolup geçýändigi bolýan hakykat. Eň elkinç tarapy bolsa yer titremeleriň sany we magnitudasy ýa-da güçlüligi ösýär. Yer titremeleri diňe çuňlaşman esen yer üstünde ýakynlaşýar. Bolsa olaryň has weýran edijidigini görkezýär. Häzirki wagtda olaryň köpüsi takmynan 10 km çuňlukda jemlenenler. Mysal üçin 2020 ýylyň aprel aýynyň başynda Täze Kaledoniýanyň goloýunda güçlüligi ýa-da magnitudasy 4,5-7 bala çenli ululukdaky 36 seismik hadisanyň tutuşdapyry bolup geçdi. 2021 ýylyň awgust aýynda Gaitida şuňa meňdeş ululukda we çuňlukda diňe bir yer titremesi 2200-den gowrak adamyň ölmegine sebäp boldy. Bu öldürji weýran ediji howp ýeriň üstüne barha ýakynlaşýar. Gözümüzün öňünde çatyryklar peýda bolup kemçilikler işçiňleşýär. Sözün doğru manysynda yer aýagymyzyň aşagyna çökýär, ähli jaýlary ýutýar. Yeriň jaýryklary Abaşada, Kenyada, Islandiýada, Türkiýede, Hytaý, Baykal kölüne we beýleki sebäplerde işçiňleşýär. Olaryň her biri ägir türlü ziýan ýetiripler. Bular aýag astynaky çuňur çukurlardyr. Yer soğuluğuna sinirdilen yer titremesinin, ýagny zarply ritmiki toparlarynyň sany köpelýär. Bu toparlaryň her biri yerli sebitde gysga aralykda bolup geçýän seismik hadisalaryň tahminan ullugy bilen häsiýetlenilýär. Aýry yer titremelerini, seismik hadisalaryň sany birnäçe ýa-da onlarça, ýüzlerçe, käde bolsa müňlerçe köpeldi, ullugy we dowamly ýokarlandy. Bular
magmanyň we gyzgyn gazlaryň gaýalaryň mikrokratlaryna girme bilen baglanşyklydyr. Yer titremeler inni diňe berjärikli zoluklarda we vulkanlaryň goloýuna däl, isem has asuda sebetlerde hasap alınıp başlanýar. Asuda kontinental sebet bolan Hindistanyň Palgar sebeti 2018-nji ýylyň sentýabr aýynda yer titremeler köpelip başlady we şuň üçin dowam edýär. Bari owy 2 ýylda kiçik bir sebetde 3.18 balalykda takminan 5.000 gola yer titremeler bolup geçdi. Antarktidanyň goloýunda Bransford bogazyna 2020-nji ýylyň awgust aýyndan bäri bolup geçen wakalar alymlar tarapyndan ulgakan magma çylşyry hökmüne häsiýetlendirildi. İlkinci 6 ayın dowamında iň ýokary 6 balolukda 85.000 tograwy yer titremesi ýyda çykaryldy. Potsdamdaky gözlem merkeziniň seismology Simona Cheska adatça bu prosesler adamyň ömrüniň dowamlylygyndan tapawutlykda geologik wagt ölçewlerini bolup geçýär diýip aýtdy. Magma siziň dol manysynda litosfera plastinkasyny içinden ýar. 6 ayın dowamında orta ýeriň üstüne de ýetip bilýär. Katastrofik helakçylikly ýarylma nozal bari owy 5 kilometr gaýalýar. Bu diňe bir ýekje mysal. Şuňa meň baş hadiseler ähliýerlerde bolup geçýär. The way the seismic activity is rapidly increasing these days is a catastrophe. But the most absurd thing is that seismic agencies, international seismic databases, are now trying to conceal the fact that the number and magnitude of earthquakes is increasing. Until 2014, earthquake trends for major international databases were the same. And now, watch closely. Look at the graph. Seismik işlemlerin şu günler çaltasmagy betwaslyklydyr. Ýöne iň manysy zat häzirki seismik guramalar, halkara seismik maglumatlar baradaky yer titremeleriniň sanyny we ullugyny artýanyny izlemäge inanýarlar. 2014-nji ýylda şeýle esas halkara maglumatlar bazalary üçin yer titremeleriniň sanynyň ösüşi tendensiýalara gabatdy. Indünsfera grafa seredi. 2014-nji ýyldan soň erler nähil hereket edip başlady. Türlü seismik bazalarda alınan maglumatlaryň arasynda dol laýyk gelmeýänligini görýäris. Nämeler bolup geçdi. Bu grafa dürli maglumatlar bazalardan ähli täsir yer titremeleri jemlenenler. Renki sütunlaryň 2014-nji ýyla çenli maglumatlar bazalarına şol bir yer titremesini hasaba alanlyklaryny we 2015-nji ýyla başlap Sevtan Ramazan tötenleyin dürli yer titremelerini ýaza geçirip başlandyklaryny görüp bilersiňiz. Başgaça aýdylanyna ähli wakalar dürli bolup başlady. Sebetler alymlar ötwarlygyna bir baglap bir maglumat bazasyny ulanýarlar we ahyrynda seismik işlemlerin hakyky ýokarlanmagyna görmeýärler we okuwlaryna dol däl maglumatlary bir baglaýarlar. İşten 4 çenli ulukdaky seismik işlemlik maglumatlary iň uly düşe bolýar. Serediň çep tarapdaky grafa kiçi ulukdaky maglumatlaryň bir bölegi näde ýetip gidenini görüp bilersiňiz. Iň seismik taýdan işlem sebäpleri biri bolan Indoneziýa ýaly kiçi ulukdaky yer titremeleriniň besedilenini ananyp bilersiňiz. Olaryň sany 3500-den 8-e çenli azaldy. Maglumatlaryň ýoýulmagy we ulanyklaryň kem baha garamagy has köp meňdeş misallar bar. Aslında häzirki wagtda bir de aýdylýandan has güçlü yer titremeleri bolup geçýär. Bu ýagdaýyň manysylygy bu maglumat bazarynda näme üçin 4 we ondan ülkesi ulukdaky yer titremeleriniň aýrylýanyny, uluklar köpelnäni näme üçin görünmeýänligi barada soragy ýüze soňy işlemegiň kynlygyny aýdyp özlerini aklarlar.
Bu maglumat bilen hadisalaryň gaty köpdügi we katalogda pesolukdaky ýetiştirmelerini, ýeriniň ölçeglerini, ütgödönliklerini aýtdy. Ýagny 4 bal ulukdaky ýetiştirmelerin sany köpürüp başlansaň olary aýryp başladylar. Teknik kynçylyklar bilen düşünüň. Maglumat bazasyna saklanyş tehnologiýalarynyň häzirki öşüne we ýerlilgiminiň we emeli intellekt bilen gaýtadan işleme okuýgyny göz öňüne tutup, maglumatlaryň gaplaşdyrylmagyny şeýle usul bilen aklamak gaty gülkünç. Näme üçin 4-den aşağı ulukdaky aýyrmak bar? Sebäp olar magbanyň ýokurlanmagyny has aýdym görpedýär. Seismik işçiligiň köpelmegi, köplenç atylmazdan ozal başlaýar. Ähli faktlar öz gözegine ýakyn wagtda ululukdaky wakalaryň aýdym köpelmegine, garaşylmagyna görpedýär. Yer şarynyň seismik işçiligiň hakyky ýokurlanmagyna şulara meňdeşdir. Dünýäň sağlam ýerdäki seismik işçiligiň ösüşiniň ýokurlanmagynyň edişiniň ýalyny aýtmaga mejbur bolýarys. Hawa onuň eksponensial ösüşi bar. Üsverim, seredin we bu diňe başlanmak. Hasabatda matematik model boýunça wakalaryň nähil ösüşikligine siz hödürleýäris. İnternetde ýetilen seismik işçiligiň ösüş diagrammasyny gözlän bolsaňyz, diňe bir maglumatlar bazasyndan boljaklygyny we size hakyky dinamiki görkezmejekligini belemeliler. Ýöne ingenallarjyda hiç kim dürli maglumatlar bazasyndan ýertirmelerini deňeşdirmeýär. Hiç kim hakykatdan global gözlem we planetanyň hakyky seismiklerini gözlemçilik etmeýär. Bu manysynda näme? Şol sebäpli maglumatlar özümiz tezjerip başladyk. Thank you so much, John. Yes. Seismik esaslary özüňiz göçürüp alyp bilersiňiz. We biz barlap bilersiňiz. Bu kezaply hem görersiňiz. Olary ýazlarmaýar. Çykylga takmaýanlyklar we adamlaryň arasynda hosala etmek islemeýänlikler üçin şeýle usullar ýetişýändigini düşünýär. Emma muny edýänlikler hakyky alymlar diýip atlandyrmak bolarmy? Indi bolsa häzirki dünýäde bolup geçen dahlara düşünmäge kömek etjek bir vizual metafora seredilin. Biz haçak that both theories are sponsored by the same sources, whether the media in both cases are owned by the same masters of manipulation. We are supposedly given a choice, given two hypotheses, but they are equally irrelevant to reality. There is a mass mind manipulation going on at a time where we should have been ringing the alarm bell a long time ago. This can associatively be compared to a burning city. Imagine you and I. Maglumatlar dolandırmak, diňe bir maglumatlar bilen näl, eýsem köpçülikden habar berişdirişlerine hem bize düşýär. Häzirki wagtda howanyň ýetgemeligine garşy iki teoriýa bar. Birincisi antropogensiýa ki zıngındalarının netijesinde howanyň ýetgemegi. İkincisi howanyň netijesinde howanyň ýetgemegi. Bileksi bolsa howanyň dibinden ýetgemezligi borupdur. Bir ýa-da başga bir teoriýany gollaýan, onu wagt etýän metod bar. Emma hakykat garalaryň bir çeşmede himayet berýän bilir. Media we şol belekler şol bir ýerlere değişildir. İki hipotezany gözüňe tutup bir saýla berilýär diýilýär. Onuň hakykat bilen hiç şeýle baglanyşyk ýok. Topaltan näre jüňärdatmak terör bolan döwürde köpçüligiň aňyny manipulasiýalar bar. Onu ýan şäher bilen deňeşdirmek bolar. Gözüňe getirin. Siz we men ýanynyň başlanýan şäherine ýaşaýar. Şäherimiziň eteginde jaýlar ýakyp başlanýar. Ýan başlady. Alady ýanyňyz we özüňizde ýan sorag berýär. Sebäbi derrek saýlyp jogaplar berýär. Käbirleri bu asla ortadan gülütünatsa oylap tapılış gelmez yer. Bu dünya yalpan gün yaşar, alat etme bilir. Käbirler olsa dünya çıralarla uğrayan olanlar değiller. Käbirler olsa doğru sürü diğerler. Ve orada şöklenler asmanı renkli yer.
In the neighborhood home, Bular ofdal asuda yaşam, okron, dincalın diler. Şolurvatın özünü dördüncüsü bir de işçen. Şolurvatın özünü dördüncü toparlar olsa bir de işçen çağırıyor. Yine adamlar bu için savaşıyorlar. Seret yani tarafından yani olduğunu düşünüyorlar. Biz şehrin yaşayıcıları bunların hepsini görüyor ve işler. fire out as soon as possible. Otherwise, if we're not going to do it today, all of the homes going to burn down tomorrow alone with ourselves. So we must take action because there's only one thing that we can do. We can unite and put the fire together. And there's going to be no one but us to do this. Komşularımızın öylerinin eyyam o dalyanını görüyor ve ehli kanunları layıklıkta indiki caylarımız hem yıkılar, näme etmeli. Onlara goýat, daýynyň fonnaly ertilener ve ertiler ofala düşmeli için ofala mutana düşmeli diýin. Ýa-da komşuymyzy mümkin bolýança tez oýarmaly. Hawa oýanar we gorkaz. Yöne myşalara güç, gorşak duygular ve garmanlar işçenleşer. Çeleklere su çekmeye gitmek ve ödümüz yıkılayan çağız bomşu cayları çal çıkarmak. Öyümüzü halas islesek etmeliyiz adımız değil mi? Yoksa hukman yanar. Biz de Mars ya da çıkaracak, biz de Mars mı ya da çıkacak olarsın. Yeterlik yalan, oda çürmeğin vakti geldi. Elbette çelekler alars ve edip bilen vaktimizi oda öçürmek için olarız. Yoksa mertir, ahli caylar bilim leykler, hareket etmeli, sebäp imi oda öçürüp bileriz. Bizden başka hiç kim yok. Bu misalla yanını söndürmek, adamda dinlerde akıvanın hakiki yağdayı barada maglumat vermektir. Haber verişleri işlemleri ve onlara elçilik ediyenler bu yağdayı çürüğü tapyanlıklar için bunu etmeyeler. Köpçülüğün arasında parahatçılığı ve durgunluğu saklamak ve hofla düşmeğin önünü almak için onlar bize yalan söylemeye mecbur oluyorlar. Aslında havanın çıktığından çıkalığı var. Bunun için yakın vakti bolcuk vakalar öğrenmeli ve harekete başlamalı. Adamlar hakikati bilmeli. Şeyler hem şuun hasabatla teoka karşı görüşmek ve de gideceği adammak ve şolgur vaktini öğrenme havanın karşına görüşmek meselesine üstünlüğüne äußeren Erdkern zurückzuführen. Das bewirkt die Zunahme der südatlantischen Anomalie. Das ist ein Gebiet, in dem das Magnetfeld sehr schwach ist, das wie eine Delle im Magnetfeld der Erde ist. Die Größe dieser Anomalie hat sich in den letzten Jahrzehnten Mesela Çintalya Çintalya'sı da çok sağolum düşünüyoruz. Hakikaten hem ölüyoruz odalar. Hava şefisel, hava atmış, Cerberus planetani bükten çıkıyor diğer ve onu yırtıp başlayar. Hasanat'ta bundan başka bir puanı, näme olacak Hasan olacak näme çektiğini, İngiliz aslı bu yağdaydan tutuşadan da için çıkalı yolunu yuvaşuştan açar. 1990 yılları deresi faaliyetlerin yıkımı ve planetler topluluğuna içindeki protestlerin faydaları 1990 yılları planetlerden nämeler bolup geçiyor. Bu yıl planetanın magnet meydanına görülüştürmedik ütköşmeler bolup başladı. Demirgadık magnet polüsünün yütkümü adet yaksından dördesi ulu çiğdikte başlayar. Şolur vaktın özünde magnet meydanı ömsünden 10 litre çalt boğuşuyor. Und der Planet begann sich 17 Mal schneller als zuvor zu bewegen. Die Verschiebung der Rotationsachse des Planeten şeyler oluyor. Demirgadık magnet polüsünün yütkümü. Aşağı tiyatrodaki bu demir akımının tüylenme bağlanışlıdır. Bu fonna Güney Atlantik anomaliyasına hem de siyar. Bu atipeseler magnet meydanının çukuru olup duruyan yeri. Bu anomaliye sonki 10 yıllık 2 saat yer. Bu planetanın soğuk yağdırtından farklılarının anomali hareketi bilen bağlanışlıdır. Magnet meydanının boşalmalarının neticesinde demirgadık çıralarının halkın orta genişliklerini ağırlaşıyanın görüyoruz. O da bu görülmenli. Bu olsa aladallanırcı alamet sebep magnet В это же время, с 1900 наблюдается
ионların hangi elektrik magnet meydanı denksizliğe giriyor. Ускорение происходит скачкообразно. Планета резко ускоряется, затем немного замедляется. Magnet meydanının oluşumu eyyam atmosferanın yukarı kuvvetlerine de tesir ediyor. Bu sebeple olurumda kıtlığı azalıyor ve sapınıyor. En fazla sanitariden düşünülür. Hatta edeki eşçekatlarını tasım geni alırlar. 1990 yılında magnet polisin yutulma ulen bir vakti planetanın aylanma okuyup uğru birden yutkuyor ve üstünden 17 çal hareketi başlıyor. Planetanın aylanma okunun kıyışma ve trajektoriyasını yutkuyor başlıyor. Sağ taraftaki diyagramma seyredelim. Bu yerdeki gök töğelekler 1995 yılında yağlı aylanışılır kıdıyor. Yer tuğru, yerin okunun aylanmağının bir tarafa geçenin görkediyen, tabi trajektoriyanın görkediyen. Planetanın aylanma okunun näme eğer yer şarına aylanyan gürleşi birden başka yere geçen olsa bu şuluğunun doğal denizliğini görkediyen. Şolun vaktın özünde 1990 yıldan beri planetanın aylanışı görülüştürmedik tizlenmesinin bir işine dizi. Tizlenme böküşlerde, uçaklarda yüze çıkıyor. Planeta çatlaşıyor. Kongurna mahiyarlar ve her basınçlıklarla hafif tizleniyor. Diyagramdaki sarıçılıklar bunun ne derecede küçülüyor? Boşluklardır. Salçılık çıkışlık 8, salçılık 16 yıldan beri çizgi yaptığını diyenyalı. Gravитация есть проявление энергии мировой среды электромагнитного поля. Bu näme anlatıyor? Planetamızın tepesi yitaylanıyor ve hareket güçleniyor. Näme sebeple 1990 yılında magnet meydanının planetanın aylanma trajektoriyasında bu aylanma tezgahını ütköşmeleri bolup başlıyor. Hakiki yadro hok var da ada milyar. Hakiki yadro hok bir ödün. Planetamızın ödünü. Planetamızın ödünü yerdeki ahli prosesleri sinkronlaştırıyor ve durnuklaştırıyor tutuşulğundur. Her planetamızda bolup geçen havanın ütkömeğinin nukumralı oynuyor. Planetamızın ödünü iki bölükten urgan. İçki yadro ulokanda masaf. Daştoroğunu iluderlayla eren demirin daşkı soğuk yadrosu var. Daşkı yadronun eredilen demir akımı yerin elektromagnet meydanını dörüdüyor. Bu varsa özgöderinde planetanın ağırlık meydanını dörüdüyor. Hava, doğru iştirak. Yargı tarafından dörüdülen magnet meydanı özgöderinde planetanın ağırlık meydanını dörüdüyor. Yönü gidiş fiillikler, bilerler. Ağırlık gücü elektromagnet meydanının dünya uşağının enerjisine yüze çıkarmasıdır. Bu feriştenin başı gradient ağırlık gücünü dörediyor. İsterseniz bu malumatları ansatlık bilen tapıp bilersiniz. Planetanın özönüne gaydık gelelim. Evakuatlap yadranın aylanmağı ütkömedi yönü bir neçe onlar bundan azal yağdaylar düp götür ütkapti. Magnet meydanındaki anomalyaları ve yerin hareketi barada eyyem bilyen dağların mühemmesi yadronun işleyişine nasal vardır mürkülüyor. Bu vesbatçılık. Planetamın özönüyle amalya bir involsa icat edelim. Магнитного поля указывают на изменения в ядре. Еще одним подтверждением аномального поведения ядра Земли является появление мощного выброса нейтрино из недр, также зафиксированного в 2015 году. Еще более аномальное событие произошло в 1998 году. Ученые зафиксировали резкое, скачкообразное смещение ядра, наблюдая с помощью спутников за центром масс Земли. В результате скачка резко сместилось... Anomal proseslerin ödönüne bolup geçen klasikleyen başka örneğin görközcü çünkü 20 yılda demiradık magnet polyasyonun suçlanan içermesi yapılanırdı. Также увеличилась скорость вращения планеты и возросла центральная сила. Одновременно с этим наблюдалось... Anomalya, fuzlu galaktika ve gün şöhlölerden koruyan planetary magnet meydanını oluşacak. Alimler yerin magnet meydanının sonki 200 yıllar dokuzlatörün boşağını anladılar. Neticede Güneydoğu Atlantik anomalyası diye adlandırılan Afrika ile Güneydoğu Afrika'nın arasında
boşluk meydanını emeli. Bundan başka da son 5 yılda bundan Afrika'da şunun başka peyda oldu. Bol işçimiz yer. Elektromagnet meydanı yerin üzerine dinam mekanizmi ile emeli veler ve şunun için meydanına geçmeleri yadrit kumandır pediyer. Yerin yadrısının anormal hareketinin yeni bir tasdiklaması 10. yıla hesap alınan çevelerin neytrinolların güçlü çıkmalıdır. Это событие привело к диссонансу всех оболочек Земли, что стало причиной... Hasan Betbaşçılıklı vaka 1998 yıla bakıp geçti. Alimler hemraların tümüyle yerin masasının merkezine sinedip yadranın itibak kuşağı Bekşin neticesinde yadro demir tarafı Tayyar maddesine taraf düştü. Bu İtalyan medisina stansiyasında alimler ağırlık gücünün bekşini yazarlar. Tanyatanın aylarına tiyirlik hem yukarılarını ve merkezden kaçırışıcı yukarılarını. Şolur vaxtın özüne abışa hemralarına lazer rütbeyi ruhum kırmağılen yerin görüşünü büyük kötü rütbeyi hasal alınır. Последние 50 лет наша планета продолжает тенденция Belki gücünün, belki de kaçırış gücünün köpekmek sebepli magma kameraları yeryüzüne haf yakın başladı. Bu orta geçermiş yılın aklını ve yer titremelerin sağını arttırdı. Tabi yanlışlıklar ve çatıklar emele başladı. повлечет за собой колоссальные последствия уже в ближайшие годы. Tabi yanlışlıklar çatıklar emele başladı. Şol yerde deridirin aktığı yerin içine girip başladı. Şol yılla demir kadık manit polisinin hareket edilme düz şollu. Masasının nefesine bakma olma meydensizden esas faktör oluyor. Bu vakati bir baktalçılığın sahne yer titremeleri, vulkan atmağı, tsunami, tufaklar, adı başımanın mengeçlerin yerin yaktığı in 1998, there was a leap which exacerbated all processes many times over. Beylek asman cisimlerinde teviyi proseslerin düdans büyütküme hem senkronluk geçti. Bu hem yadroların kıyışma ulen bağlaştı. Bu alimlerin şeyle senkron dokuşlarının sebebinin daşak faktörlerin gülülüğümüne tesiri bolup edeceğinin anlamadığının sebebidir. Emma sonki 50 yılın planetamın çatlaşmağı devam ettirildi. Bu tendensiya 2016 yıldan beri Hasan güçleniyor. 2022 yılın 29 yılına investorun hükmüne hesap alındı. The functioning as a result of bouncing core, serious gravitational changes began, and there appeared irregularities in inertia processes of the Earth. The change in Earth's center of mass also affected Earth-Moon system. The orbit of the Moon has already begun to change. In other words, destabilization of the system has already led to a change in the Moon's orbit. In the coming years, as the processes continue to escalate, we will see the Moon change its orbit around the Earth more significantly. И важно понимать, что сдвиг ядра сказывается на движении магмы в недрах планеты. Смотрите на траекторию направления сдвига ядра в 1998 году. Скачок ядра вызвал две волны подъема магмы из недр в противоположных направлениях. Один поток магмы направился в сторону Западной Антарктиды, а второй — в Сибирь. Что происходит сейчас в Сибири? То, чего раньше там никогда не происходило. А именно, в Сибири на северных широтах в последние несколько десятилетий фиксируется ряд крайне аномальных явлений. Нагрев недр приводит к аномальному таянию вечной мерзлоты снизу и взрывам газа подо льдами, увеличению грязевого вулканизма. В Арктике появились зимние пожары под снегом. В зонах над разломами ледяная вода в колодцах у людей становится горячей. Растут количество и сила землетрясений. Более того, вот уже 20 лет ученые наблюдают, что Сибирь нагревается в 3-4 раза быстрее всего остального мира. Подчеркну, в 3-4 раза быстрее остального мира. Посмотрите на карту. Огромное красное пятно демонстрирует то, как средняя температура в Сибири быстрее
меняется, чем во всем остальном мире. Магма, поднимаясь, начинает нагревать плиту снизу и кипятить грунтовые воды. Однако подъем магмы происходит не только в Сибири и Западной Антарктиде. Где еще происходит подъем магмы и к чему это приводит? Давайте посмотрим видео. Soňky 10 ýyllıklarda ýeri bükşükli we towsmak bilen öz aýlagyny tizlendirýär. Bu bolsa merkezden gaçyryş güýjüniň artýanyny aňlatýar. Netijede ekwatorda planeta giňelýär we onuň gowrumy artýar. Bu ýeriň gabynyň ýarylmagyna we geologik näsalyklaryň işlemegine sebäp bolýar. Şol wagt ýeriň içerki böleginde magma bilen edilgan boşlugynyň emele gelmegine meňdeş bolan proses ýüze çykýar. Keson keseline bolşýaly, garmaşlygynyň emele gelmegi jan üçin gatryply hadisedir. Bu hadise çümüjilere we dalazlara ma'lum bolup, haçan olar suwdan gat çalt ýokary alanlaryna bolup geçýändir. Burdan başyň keselmegi sebäpli garnaky eren gazlar derrew çykýar we ganyň gaýnadylmagyna sebäp bolýar. Ýüze çykýan gaz köpürjükleri gan damarlarynyň diwarlaryny izaýlaýar. Ýeriň içerki böleginde duýdansız basyşyň keselmegi planetanyň aýlagynyň burdan tizlenen wagtyna merkezden gaçyryş güýçleriniň desine köpelmegi bilen baglanşyklydyr. Bu bolsa magmanyň burdan ýeriň ýüzüne tarap çoğmagyna sebäp bolýar. Edil we dalazyň gan damarlarynyň diwarlaryny onuň köpüklenen gany weýran edişýaly litosfera plitalary işçen gaz bilen doýan magmanyň gravitasiýon mikropartramalary bilen ýok edilýär. Bu proses gitdiňçe çatlanyp mansanyň çuňdan çuň gatlyklaryna täsir etýär. Şol sebäpli has güýçli, has çuňur ýer titremeleri we seismik işçenligi görýäris. Bu prosesiň barha artýanyny we çatlaşýanyny suwd etýän Perunyň güýçli goşa we çuň ýer titremelerini görüp bolýar. Şol wagtda magmanyň boşlugy sebäpli gabykdaky basyşyň giňelmegi we güýçlenmegi erosiýa prosesini güýçlendirýär. Bu bizim üçin näme aňlatýar? Yakın wagtda biz sivilizasiýamyzyň henüz görmedik ululukdaky atyşlaryny we ýer titremelerini görürüz. Planetamyzdaky magma bombasynyň sagady tersine sanawny eýän başlady. Inçejik okean gaby eýän ýeriň içinden gelýän uly hujumyň öňünde durup bilmän umydyny ellenmek başlady. Okean şu wagta çenli bu güýjü saklap gelýärdi. Ýöne atyşlar ýer üstü faza geçýär. Tonga munyň aýdym suwtnamasydyr. Tonga ýurduň çuňur we ýer titremeleriniň iň köp miqdary bolan ýurtdur. Diňe 2022-nji ýylyň 15-nji ýanwaryna Tonga Hapai vulkanynyň atylmagy töwerekdäki ilatyň 80%-na täsirini etirdi. Diňe ýekiji vulkan şeýle weýrançylyk getirip bilýän bolsa, ýer üstü vulkanlarynyň köpçülikleriniň atylmagyndan näme garaşyp bileriz? Galy bersede biz eýam olaryň sinkronlaşmagyna syn edýäris. Hasgalyn kontinental gaby häzirlikde çyzygy saklaýar. Ýöne ol köp wagt çydap bilmez. Bu vulkan gyşyny we täze buz eýamyny getirir. Magmanyň ýowuz güýji ýüzlerçe we miňlerçe ýyllar bäri ýatan vulkanlary eýam oýardy. Planetamyz zynjir reaksiýaly partlap başlaýan magdan känine meňleýär. Emma has ulup entek oýanmadyk vulkanlar bilen baglanşyklydyr. Yellowstone, Campiflagry, Elbrus, Lodge, Kayalı ägertlere ahir zaman vulkan diýilýär. Sebäbi olaryň haýsydyr biriniň atylmagy ýer ýüzündäki ähli ýaşaýyşyň ýok bolmagyna sebäp bolup biler. Olar müňýyllyklaryň dowamyna ýeriň içerki güýjüni saklap gelýärdi. Ýöne inne olar işlemegine alamatlaryny görkezýärler. Bu vulkanlaryň aşagyndaky magma soňky noktada ýetende bitwaçylygyň germini göz öňüne getirmek gatykyn. Planetamyz böleklere bölünýän wagty biz başga bir zatlar bilen meşgullanýarys.
Sarf edici formatının tükeniksiz problemleri gözümüzü örtýär. Esas zat bolyn görmegimize mümkinçilik bermeýär. Maglumat manipulasiýalary bilen bize allaýarlar. Yer titremelerinin statistikası edil temperatura maglumatlaryna ýaly gizlenilýär. Monedyanlar dünyalar, kabirleri, belki adamları korkutmalık bu havsalar yaratmak için etkilerler. Adamlar son kurulunu rahat yaşasını beklerler. Kimdir biri hakikati bilse de onu bilkaslayın gizlep ya da aytmaktan korkýarka, biz ähli adamlar bolsa gözümüzi yumup gün içe günlüğe tarap barýarys. Теперь мы видим, что подъем магмы происходит по всему миру. Из-за смещения ядра происходит ускорение центробежных сил, и скачки ядра начинают резко выталкивать магму. Чем вращается планета, тем сильнее она выталкивает жидкую магму от ядра к поверхности. Это происходит по принципу центрифуги. И это происходит не на протяжении миллионов лет. Это происходит прямо сейчас. Вспомните, как быстро Inni magmanın bütün dünyada yukarılanyanını görüyoruz. Yadrosunun düşmeyi sebäpli merkezinçine kaçırış güçleri çatlaşýar ve yadrodaki döküşler birden magmanın dışarı çıkıp başlaýar. Planeta näçe çalt aylansa, şançıda suut o magmanın yadrodan ýere tişirýär. Bu sentrifugia prinsipine bolup geçýär. Milyonlarca ýyllar bolup geçmedi, edil şu wagt bolup geçýär. Antarktidanyň bolayny magmanyň näde ýüze çykýanyny ýadymyzdan çykarmak. Vulkanologlar ýakynda ýadan başga bir adalanyrjy görkezmeleri bar. Magmanyň başga bir düzüne çukurlardan yer ýüzünden çykyp başlaýar. Misal üçin 2021-nji ýylyň martynda ýüze çykan Islandiyadaky erupted by the Fagre volcano in 2021. Islandiyadaky Fagre vulkany barada geçirilen Vancouver'da magmanın yanma wagtyny üçin mantia Erginzolowynyň vulkan kamerasına girenini görkezdi. Grenlandiýanyň boluklaryna aşakdaky bir ýanşalyr eriyor. Bu erikden çuňur magma gaty çalyp ýokary çykyp başlaýar we magma wagtyna goýberilen lavanyň düzüniň himik seçermesi şaýat etýär. Gözlegiň netijesinde ora 2021-nji ýylda Fagre'da vulkanyň lavanyň esas himik görkezjileri ihtimonyň tyrlygy beýle katışlarla degişdirilen näme ýokarlanmaz. Olan görüm magmanyň üst gatlarynyň bir düzüm bar. Çoğunluklary birbirinden başga adaça garaşdyrmaýar. Magmanyň olaryň ýokaryga galýanyklary içe magmanyň garşylygyna taýýar. Bu eýle bolmaly. Emma gynansak da biz bunu görýäris. Bolmaz diýip umyt etýän eýan bolup geçýär. Bu prosesden güýçlenýär. Başga himik kompozisiýalaryň magmasy gaboy has toslaýar. Dingamansiýa eredýär. Bu jedelsiz faktor. Bu aýamyň aşagyna bolup geçýän prosesiň çynlakalygyna ýene bir tasdiklamasydyr. Magmanyň ýokarlanmagy Islandiýada günüň hadisede köp sanly yer titremesi we miňerliklaryň dowamly işçiň bolmady, vulkan atylmagyna sebäp bolýar. Ana magmanyň ýokarlanmagynyň başga bir misaly 2021-nji ýylyň sentyabr aýynda La Palma vulkanynyň atylmagy bolup, vulkanologlar magmanyň atylyşyny tarihi bazalmaçlardan soğukluğunu çaklanırdı. Terzi magmanyň şuňameňdeş ütközülen düzmi Kongo vulkanynyň atylma wagtyna sağlandy. Magma näme üçin çukurlarda gazyp başlady. Ol ýokarlanýar magmadaky basbeýler we kynaslardaky gan ýaly
gaynadylýar. Şol sebäpli magmaň gowrum giňelýär we ýerge boýup asdyş. Başlaýar. Ýadyňyzdan çykarman, ýer titremelerini görülýärmedik. 700 kilometrden gowrak çykypdy. Näkin ösýanyň barady görülýär. Inem soğuk magmada çuňur ýer titremeleriniň nämedigine jogap. Bu magmanyň gaynadylmagy we gravitasiýa partlamalary patlamalardyr. Oýlan görüň, milletçi ýadro bombasynyň ýarylmagyna den bolan güýji. Nukta nazarlarına planetamyň içerileriniň partlamalary bolup geçýär. Magmatik eremelerin bölekleriniň garşdyrýan da kimdir biri magmanyň ulçemçebilen bilen garşdyrýan ýaly. Bu proses özüni çatlaşdırýar. Magma yer ýüzüniň inçigabyna, yer gabyna has güýçli başlaýar. Bu planetanyň giňelmegine we yer gabynyň inňe ýerlerine, ortamanyň gerişlerine we çatryklaryna ýardymy getirýär. Magma basyşyň ýokarlanmagy yer gabyny eretýär we deformasiýa edýär. Täze çatryklary saňlýar, tönüler işçiňleşýär. Yer ýüzündäki suw has çyňlaşýar, täze döwlükler peýda bolýar. Şol sebäpli ýaryşlaryň we suw joşmalarynyň barhaply bilýänine garamazdan derýalar we köller bütün dünýäde burak başlaýar. Şol wagtyň özünde gazlar, metan we dorot çatryklary ýalňyş boýunça yer ýüzüne bu gazlar asasly bilenýär. Şonuň üçin kemçiliklerin üstüne ýanyň köpelýär. Içerileriň daýlanmagy, ýadronyň durumsuzlygy sebäpli ýetişýär, gravitasiýa prosesleri tasdiklenýär. Magmanyň ýokarlanmagy häzirki wagtda merde bolup geçýär we yer gabynyň içerilýän ýeriniň güýçli duýulýar. Bilşimediýäli günlerde matarantasiýda dezagatygçylar bar. Ýöne partasy edin sar dipler inçirak volonterler görkezýär. Bu Ýewropa, abaşda günlerde tarapyndan Afrika, Awstraliýa, Hytaý we biljeki destabilization of the planet's interior will cause an eruption of Yellowstone. And this means magmanyň ýokarlanmagy vulkan atylmagyna sebäp bolýar. Iň meşhur super vulkanlardan biri bolan Yellowstone yer titremesiniň köpelmegi bilen seismiki işlemligi alamatlaryny görkezýär. Kartada kaldırma meýdanynyň yer ýüzüniň ýokarlanmagy we ýykylmagy görkezlendir. Magma yer gabyna gaty ýakyn bu planetanyň içerilerine dekalja durupdy. Yellowstone'un atylmagyna sebäp bolýar. Bu Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň magma ýakynlaşyny super vulkanlar hokman reaksiýa görkezýär. Planetanyň öňüň hereketi magmadaky basyş ýokarlanýar. Açyna basyş kritiki dokuda ýeterli magma partlaýan ýarlar. And we find the Yellowstone explosion Mariana çukuru hakkında gürleşenizde yadınızamı. İngin çak yangalı birede 5 kilometre ve ing çun yer titremelerinin yani mağlar beton patlamalarına olup geçer. Yellowstone'un patlamasında az aylığın hakikat Mariana çukurunun olayının 10 malolukta yer titremesinin çaklamasıdır. Medeniyetimizin yadından beyle güçlü yer titremeler bolmagy. Bu magmanın gabuğunun 5 kilometreden Antarktik bilen geçýärdigini anlatýar. Mariana çukurunun magmanın açylmagyna hop bolýan zat. Sabatdan soň bilersiz. Ýadroň şeýle durumsuzlygyny we planetamyň tisleşmegini näme? Magmanyň näme tekleýär? Bunun olmagyna beýle planetalarda huanyň ýetişýäri. И на Земле происходит сейчас на всех планетах Солнечной системы. Например, так же, как и на Земле, на Уране, Юпитере, Венере растут скорости ветров и размеры ураганов. На Марсе Bu mesele düşünmek için astronomların ve planetologların maglumatlarını gözlemde tutmak muhimdir. Sebäbi günülgamynyň ähli planetaların içki bölümini edirşiginin de çytgeşmeler bolup geçýär. Meselem, ýerdäki ýaly 2-10 ýyllyň dowamyna 11 ýyllyk gün sekline gara hasaplanyna Neptunyň ýaltylygy ütgeýärdi. Ýöne 1996-njy ýyldan soň bu proses kesildi. Neptunyň atmosferasynda global ýetgeşmeler bolup geçdi. Munyň sebäbi galaktik kosmik şöhleleriň aşaky atmosfera aralaşmagy, tupan emele gelmegine täsir etýär.
Şeýle hem Neptun'a adyt bolmadyk tupanlar bolýar. 2018-nji ýylda ýüze çykarylan ulokan tupan Atlantik ummanynyň has güýçli iň ýagty we has giňdi. Ekwatora tarap hereket etmek bilen ol dargamaly, ýöne ol tersine öwrülip ekwatordan daşlaşyp başlady. Näse bolsa, bu günden görüp bolmajak atmosfera häsiýeti täze bir zat bolup dur diýär. Planetamyzda galaktik kosmik üşükler atmosferanyň orta gatlaklaryna aýrylaşýar. Bu bolsa häzirki wagtda atmosferanyň global ütgödülmegine getirýär. Uran asuda planeta hasaplanýardy we 2007-nji ýylda çenli alymlar uranaky işçen howany ekwatorda gün ýyllygynyň täsiri bilen baglanşdyrýardylar. 2014-nji ýyldan beri planetada güýçli tupanlaryň näme üçin mowçalýanyny hiç kim düşünip bilmeýär. Mundan öň uranyň temperatura peselýärdi. Ýöne 2014-nji ýyldan beri alymlar planetanyň çalt gyzýanyny görýärler. Astrofizik Henry Melin uran hakda aşağıdakiler belleýär. Tupançylygy göz öňüne tutulanda uran şeýle bir uzak wagtlap gat ünsün bolmagy gat aýratyn zatdy. We 2014-nji ýylda bu tupanlaryň peýda bolmagy ýokarky atmosferanyň duýdansyz gyzmagy bilen aragatnyşkyldyr. Uranyň atmosfera temperaturasynda kiçiräk ütgeşmelikler kemkemden bolup geçmeli. Ýöne bu wagt tersine öwrülüşiň gaty çalt ýüze çykmagy dipoter bir zadyň ütgeýänligini anglatýar. Yer ýüzünde soňky 50 ýylda global atmosfera temperaturynyň ýokarlanmagy hem hasaba alındy. Weýran edici tupanlaryň we rekord miktarda tornadolaryň güýçli planetamyzy artdy. Saturn'a her 30 ýylda bir gezek tupan bolýar. Ýöne 2010-njy ýylda garaşylýan 10 ýyldan öň bolup geçdi. We şu neçeni iň ulusy boldy. Cassini kosmik gemisi ýyldyrym çakanlygyny hem görkezdi. Deňeşdirme bermek üçin aýdylanyna egerde yer ýüzünde şeýle ýyldyrym gözegçilik edilen bolsa, onu ol bütün yer taryhyna iň güýçli ýyldyrym bolardy. Tuoley Saturn'un atmosferasynyň aýlanyşyny, guruluşyny we düzümini çyňdan ýokarky gatdaklara ütgödýän termiki anomaliýalaryna sebäp boldy. Bu tupanyň netijesinde Saturn'un demirgazyk ýarym şaryna ýakyn ýyllarda täsir edip biler. Şeýle hem Cassini'de geçirilýän ýazgylar bütün taryhyna ilkinji gezek Saturn'un aýy Titanna ulokan tozan tupanlary belli alındy. Emma yerdäki ýeliň tizligi hem artdy. Gum we tozan tupanlary ýygy-ýygydan boldy. Gum çägäleri asmany örtýär we Afrikanyň, Aziýanyň, Amerikanyň we Ýewropanyň köp ýerlerine bogýan howany getirýär. Astronomi dersiniň professory Imka de Pater'in pikiriçe, Jupiter hem global ütgeşmeleriň gapsynda. Inni Jupiter'in gyzyl tegmelleri bulutlaryň üstünden çykýar. Gözegçileriň pikiriçe, bu ösüş tebitdäki temperaturanyň ýokarlanmagyny görkezýänler. Planeta alymy Michael von Gunaydyşýaly muny hiç kim ozal görmänni. 2009-njy ýyldan 2020-nji ýyla çenli gün ulgamynyňky iň uly tupan bolan Great Red Spot'da ýylyň tizligi hem 10% çenli ýokarlandy we ösmegini dowam etýärdi. Muny ol öň hiç kim görmänni. Şeýle hem adatdan taşary güýçli ýyldyrym çakmagy ýygy-ýygydan ýüze çykdy. Mundan başga-da Jupiter'in Ay Loda vulkan atylmagy sany köpeldi. Mars ýeriň iň ýakyn we ýere meňdeş planetadyr. Soňky döwürde Marsda görülen ähli prosesler ulokan tozan tupanlary, füýşmeler, magnet anomaliýalary, seismik işçiňligiň ýokarlanmagyny, buzyň eremegini we inni yer ýüzüne de bolup geçýär. Mars gyzýar, alymlar munyň näme üçin bolup geçýänini bilmeýärler. Ýöne ýeriň we Marsyň gyzarylmagyna umum bir sebäp bar. Munyň adam işçiňligi bilen hiç hili baglanşykly ýokdugyny bilýärler. Venerada ütgeşmeler bolup geçýär. Venera Express orbitasynyň maglumatlaryna görä 2006-njy ýyldan 2012-nji ýyla çenli Venusda ýeriň tizligi sagatda 300 km-den 400 km sagada çenli ýokarlanýanyny aýtdylar. Planeta alymlary ýaňy ýakynda Veneraň geologik işçiňligi barada jedel etdiler. Täze gözlew Veneranyň üstündäki 37 işçiň vulkan guruluşyny keskitlediler. Geologiya dersiniň professory Laurent Montesi bu ilkinji gezek bolýan zat. Teret bu gadim vulkan däl, bu häzirki wagtda hereket etýär vulkan diýip aýtdy. Venerada bolşýaly häzirki wagtda yer ýüzünde hem vulkanlar köpelýär, bu planetanyň işi we içegelerine magmatik işçiňligi ösýär.
1998-nji ýylda Doris ulgamy gün ulgamynyň planetalarynyň we emeli hemralarynyň özenlerine ýitiböküş hasaba aldylar. Yuri Barkin'in ilmi işine gün ulgamyna täsiriniň daşardan gelýändigini we planetalarda global howanyň ütgemegi bir wagtyň özüne bolup geçýändigini aýdylýar. Таким образом, мы видим, что все планеты, имеющие ядро, сейчас испытывают изменение климата и активизацию землетрясений и вулканов. Ядра планет что приводит в движение расплавленных компонент внутри планет. Как следствие этих процессов, в атмосферах планет начинаются аномальные явления, а в недрах нарастают разрушения. Причем это происходит даже на газовых гигантах, несмотря на то, что у них нет плотных ядер. Planetanyň на другой планете с магнитудой 5. Bu proseslerin neticesinde planetalaryň atmosferasyna anomal hadiseler başlaýar we çyňlyklarda wýrançylyklar ýokarlanýar. Dıkız ýadrosynyň ýokdugyna garamazdan bu gaz ägertlerde bolýar. Bize iň ýakyn planetamyz bolan Marsy seredeliň. Bu meseleler boýunça bir näçe gözlemleri sunup çykmaýar. 2020-nji ýylyň 4-nji maýynda Marsda 5 farlykda başga bir planetada bolup geçen yer titremesi hasaba alındy. Bu yer titremesiniň modeline etkilendi. Marsda yer titremelerini öwrenýän seismologlar seismik işçiliklerin Marsda magmanyň işçileşme bilen bağlanşyklygyn anlanýarlar. Edip häzirki wagtda ýeriň ýüzünde bolşy ýaly bolup geçýär. Мы заметили, что процессы на разных планетах происходят синхронно. Bundan başga da 2020-nji ýylda geçirilen gözlemler Marsyň içki bölümine ýyllyň köpelmegi sebäpli meýletin Marsda нарастают из недр. Это натолкнуло нас на то, что причина глобальна, чем yerde bulutlaryň aşagyna bolşy ýaly. Gözlemlerimiň başynda bunu ulgamyň planetalarda howanyň причина изменений лежит за пределами планеты. И для того, чтобы понять, planetalarda ütgeşmeler hasaba alýanmak еще peýda boldy. ключевой аспект, а именно то, что катаклизмы на нашей Земле, так же, как и на Türlü других planetalarda proseslerin происходят циклично. Детальный Детальный анализ биологической информации показал, что Şeýle de bolsa häzir görüşüp ýaly beýle planetalarda ütgeşmeler çyňlykdan ösýär. Sebäbi bu planetanyň problemasyny aldygyny görkezýär. Şonuň üçin howanyň ütgemegi we geodinamika boýunça dörsara gözle geçirip başladyk bu işlemeleriň sebäbini planetamyzyň daşyna bolan ony gördük. 12.000 ýyl mundan azalky bolup geçen wýrançylykly betwagçylygyň iň ýokary derejesine ýetenden edil öň syrasy häzirki wagtda bolup geçýän ýagdaýymyzda meňdeş ütgeşmeler bolup geçipdi. Bu hadiseler alirot ýylamasy diýip atlanyrlar. Mundan soň Diçidrias buldugy dowam etýär. 12.800 ýyl mundan azal global temperatura az wagtyň dowamyna 15 gradusga çenli ýokarlandy. Birden buz gatlaklarynyň köpsi erap, ýer şary buda ýamyndan dol çykdy. Bu döwürde aşy köp suw joşmalary we tebii betwagçylyklar we deňiz derejesiniň güýçli ýokarlanmalary bolup geçdi. Bu wagt Gulf Stream aýlyk akymy hem häzirki bolşy ýaly saklanypdy. Kansas Üniversitetiniň alimleri takmylan 12.800 ýyl mundan azal yer ýüzünde tutuş planetanyň 10-dan birini tutýan ulakan ýanynyň bolanyny suwd etdiler. Beýlekde gözewçiler hem 12.000 ýyl mundan azal Sibirde uly ýanynyň bolanyny anykladylar. Häzirki wagtda hem sönür bolmaýan uly gowrumly ýangynlar bolup geçýär. Sputnik suratlarynyň teljermesiniň esasynda alimler 10-13.000 ýyl mundan azal Sahara çölüne we beýleki sebetlerde emele bilen gaty uly alanlaryň Drias döwründe güýçli ýerleriň bolanyny görkezýänini anykladylar. Şol güýçke möhletde ýerleriň güýçlenmegi, Grenlandiýanyň buz ýadrosy maglumatlary we Alyaskada geçirilýän gözlemler bilen dokumentlaşdyryldy.
Soňky dürýäs döwründäki bolup geçen wakalara mahsus ýagdaýlar inni biziň häzirki wagtymyzda yer ýüzünde bolup geçýär. Selleriň, tupanlaryň, tayfunlaryň, tornadolaryň güýçlenmegine we öz ýoluna tutuş şäherleri nähil derejede weýran etýänine, yer bilen ýeksan bolýanyny biz şu wagt görýäris. Her 12 000 ýyldan döwür çalşma zamany bolýar we bu çalşyk soňky gedek bolup geçenler. Güýçli seismik işlemlik hem gide çykypdy. Muny radiokarbon derňe maglumatlary, şeýle hem giç dürýäs döwrüniň paleografik rekonstruksiýalary suda etýär. Şol döwür takminan 12 000 ýyl mundan ozal edil häzirki bolşýaly Göteborgyň ekskursiýasy dilip adlandyrylýan magnet meýdanynyň we polis çalşygynyň düýpöter goşamaklygy bolup geçipdi. Bu duýdansız ütgeşmeleriň sebäbi ýadronyň ütgemegi sebäpli dören anomal magnetik işlemlikdi. Bu alımların geçki dürýasda tozonlardan we buzluk ýadrosundaky kislata ýaşynyň ýyllarynyň galan ýazylan uly gowrumly vulkan atışynda ýyda çykaryldy. Halyň gowuna tapylan çökünlüleriň seljermesi takminan 13 000 ýyl mundan ozal vulkan gyşyna we bütün dünýede buzluga sebäp bolan vulkanyň atylanyna işaret edýär. Geçki dürýasda duýdansız gyzgynlykdan soň deň derejede ýiti soğukluk hem bolup geçipdi. Bu waka megafaunanyň köpçülikligiň ýok bolmagyna sebäp boldy. Sibiriň demirgadyk eňitlerine, buzda müňlerçe doňan mamantlaryň we beýleki süýdemdirçileriň galynlary tapyldy. Adam sanyny düýpli azalma boldy we kromanyonlaryň hem ýok edilmegini görüldi. Bu wagtçylykly wakalaryň hemmesi diňe bir 10 ýyllygyň içinde bolup geçdi. Как вы видите, в позднем Дриасе началось смещение магнитного поля, прямо как это происходит и сейчас. А на планете в результате подъема магмы были катастрофические извержения. В это время вымерло 90% мегафауны, а также произошла демографическая катастрофа, и человечество сократилось до 140 000 человек. Однако в этот раз все будет намного хуже. Magmanın neticesinde planetada katastrofik atışlar oldu. Bu wagt megafaunanyň 90% ölü we demografik bütünçlikleri olup adamlar 140 milyon çekin adamlar. Şeýle bolsa bu da kafek dolar we sebäbini tapdy. Geologik maglumatlar serçelemizden soň magnet polislardan ýetişmeleriniň belli bir döwürler bilen ýyda çykan gördük. Bu grafy seredildi. Şeýle polis çalşyklarynyň ýyda çykan maglumatlaryny takminan her 12-13 ýyllar birleşdirip geologik ýyslamalara görä bu döwürlerde magnet meýdany hem 8-10 goşapdy. Häzirki wagtda şol murdadyň bolup geçýänini ýadynızdan çykarmak. Magnet meýdanynyň geçen asra garanyň 10 goşýar. Magnet meýdanyň ütgeşmeleriň öz-özünden bolmaýan planetanyň özüň netijesinde siz we men bu barada bilýäris. Şeýlelik bilen her 10 ýyldan beri bu sebäbe görä Uların Обратите внимание на большие и красные künjeklerinden sebäp bolýan извержения her 12 000 ýylda bu kamisçilerden anomal köpelme bolup geçýär. Munyň sebäbini magmanyň yer gabuny ýokarlanmagyna eýýän bilýär. Grafda Teylekleri, ululuğu, atışımlılığı görýär. Ululuğu teylekleri ünslerim. Her 24 000 ýylda vulkan atylmagynyň hakykatda açyklygyny görýärler. Super vulkanlaryň şeýle atylmagy yer ýüzünde durmuş diýen ýaly ýok etýär. Arkeologik ýygytlamalara Homo sapiens'in hakly görnüşleriniň tergede bu katastrofik atışlardan ölenini görýär. Vulkany 24 000 ýyl ozal Elbrus volkanyny 8 000 ýyl ozal atyldy. Bu vulkanlaryň ikisi de şunlar anomal işlemlerin alamatlaryny görkezýär. Diňe geçen aý Taupo septine 700 yer titremesi boldy. 72-74 000 ýyl ozal Taupo
vulkanın atılmağı bolly. Yerde yeryüzüne ingiş atışlarının biri bolly. Son 25 milyon yıllar. Arkeologların fikirçe bütün dünya planetasına bu etkileşiklerin digen 2-10 mun adam diri gally. Yani adam da yok olmaktan Every 12,000 years, there is a sharp temperature spike. her 12 bin yıldan havanın büyük kötü ütköyanını ve planetada ortaca temperaturanın 10-15 derece yukarılanyanını bellemek kaçımakındır. The same thing is happening now. Wekilleriniň su coşmaları ve tebii wekilleriniň bilen birlikde bolýar. Grafy seredeli. Her 12 bin yılda temperaturada ýiti böküşüklerin bolýanyny görkezýär. Bu ziyadrosuna göre her gezek aylawda okeanyň duzmanyny CO2 konsentrasiýasyny yukarılanýanyny bellemek mümkin. Edil şu wagt hem şeýle wakalar bolup geçýär. CO2 hakykatdan yukarılanýar. Ýöne geçmişde bolşy ýaly. Häzirki wagtda adamyň işi bilen hiç ýyly baglanyşygy ýok. Indi ýerde howanyň wekilleriniň efesli artanlygyny görýär. Şol wagtyň özünde ýadrodaky şeýle köşklerim toplayıp onu ýoldan bolup geçen bilýär. Gözül okulen bizim wagtymyzy görkezýär. Görüşimiz ýaly 12 bin yıl bizi öňki ýokary derejede aýyrýar. Faktlar we seneler gatybyrlar. Planetalar yer soňunyň geologik geçmişindäki bu wekillerçilik siklin birleri, ýaş gepitleme usullarynyň ýalňyşlygy sebäpli wagt araçaklaryny birleşdirýär. Geçen asyrlarda bu ýalňyşlyk näçe uly bolsa we müňlerçe ýyl bolup biler. Şeýle bolsa aýnaly kategoriýasyny takminan 12 bin ýylla bir gedek ýetişýär. Şonuň üçin güýnäsitde indiki aylawda dünýäniň aýtmagy mejbur bolýar. Indiki çykyllar gül. 24 bin ýyl çykly güçüne durulan 12 bin ýyllyk klimat katastrofalary haf betbaçylyk. Şonuň üçin güýnäsitde iňer we ýagdaý bize garaşýar. Magmanyň basyşynyň eýami ýokarlanýanyny görýär. Näme diýär? Bu häzirki wagtda ýerde yeryüzüne şaýatlyk edýän howanyň ütgümeginiň we tebii betbaçylyklaryň başlanmadygyny teknik däliň görkezýär. Aslynda hakyky kynçylyk öňde matematik modelinde görä gaty kyn. Öz şügöýüňi tutup 24 bin ýylla aýlawyny häzirki wagtda hikmet nähil ötýäni serjermegimizden soň iň ýokary derejedäki haçan boljakdygyny we nähil gutarjakdygyny tapdyk. Bu baratda soňra eşdersiňiz. Ýöne kataklizmlaryň çyklyna näme sebäp bolýar we 12 bin ýyldan bir gerek planetamyň özüni täsir etdi. Gözegçiler bu aýlawyň galaktikanyň aýlanyş çyklyna degişildigini ananýarlar. Her 12 bin ýyldan älemiň merkezinden gelýän radiasiýa günün lugamagyna täsir etýär we hatda günüň özüne de täsirini ýetirýär. 1998-nji ýylda diňe bir ýeriň ýadrosynyň bökmegi däl, eýsem aýyň, günüň we beýlek planetalaryň ýadrolarynyň böküşi hem hasaba alyndy. Soňky 10 ýyllyklarda alimler günün lugamynyň ähli planetalaryny we hemralaryny howanyň düýp köter ütgemegini hasaba alyp başladylar. Bular äpet tupanlaryň we harasatlaryň sanynyň köpelmegi, adatda daşary temperaturalar, vulkan we seismik işlemlegiň ýokarlanmagydyr. Şu wagt günüň pes işlemlegi sebäpli ýerýüzüne kosmik radiasiýanyň köpelmegi ýyda çykaryldy. Alimler edilşiňe meňdeş kosmik şöhleler bilen bombalanmanyň 12005 ýyl odal hem bolup geçenini süýt etdiler. Bundan başga her 12 bin ýylla bir gedek älemiň merkezinden näbelli bolan gazaply kosmik energiýa akymy gelýär. Bu ýokary energiýa täsiri mikro derejede bolup geçýär we planetanyň özüniň ütgemegini iteri bermek üçin äwirtil potensialy eýdir. Galaksik radiasiýa biosferanyň ýaşaýyş siklyny bozýar. Ağaçlar kömürtürçü gazyny köp miktarda bölüp çykaryp başlaýarlar. Batgalyklar bolsa ölüm gazlarynyň birleşmelerini bölüp çykarýarlar. Bu gedek yer planetamyz edil Mars ýaly başga bir ölü planeta öwrülmegi mümkin. Planetanyň immunitendulgy bir inni texnogen sivilizasiýamyzyň dyňyny toksinler bilen ýok edilýär. Planetanyň näse organizmi her 12 bin ýyldan bir gedek bolup geçýän ägir türlü stresslardan halas bolup bilmez. Günün lugamy älemiň merkezinden gelýän radiasiýa ýakynlaşdygy sebäpli her 24 bin ýyldan elektrikler hasam betbaçylykly bolýar. Bizin şol gatnaşyklaryň galtaşma nokodyna has ýakynlaşýarys. Egerde biz ýaltalygy ýüzürsak, bu wagtda hiç iç bitirmesek häzir, onda bizim planetamyz biziň bilen birlikde şu wagt durmuşymyzyň soňky ýyllaryny başdan geçirýändir.
yıllarını baştan geçirýändir. Wie Sie eben im Video gehört haben, ist die Ursache für Veränderung im Kern der kosmische Einfluss, der aus dem Zentrum des Universums kommt. Unser Planet gerät alle 12 und 24.000 Jahre unter diesen kosmischen Einfluss. Warum hat der Zyklus eine solche Periodizität? Die Galaxie macht in 220 Millionen Jahren eine vollständige Umdrehung um ihre Achse. Das bedeutet, dass der 12.000 Jahreszyklus... Videoda yani eşitişine ziyalı yadro itkömürleri sebäpli älemin merkezinden gelen kosmik täsirlerdir. Planetamız her 12 ve 24 milyon yıldan bir gedek bu kosmik täsirini aşağı bolýar. Näçin aýlak şeyler döwürleri eýdir. Galaktika öz akının töwereginde 220 milyon ýylla dol aýlanýar. Bu 12 milyon ýyllyk aýlagyň galaktikaның aýlanma siklde älegini anlatýar. Belki her 12 milyon ýylla bir gedek haýsydyr bolup saat täsir edýär. Emma gün sistemasynyň ýoluna her 12-24 ýyllan planetanyň ödününe täsir edip biljek şeýle ýokary energiýa aýlagynyň dürli biljek radiasiya çeşmeleri ýok. Bu galaksiyň näme dünýäniň hiçden bilmeýändigini görkezýär. Bu bizim älemizde näme dünýäniň hiçden bilmeýändigini görkezýär. Bu täsirini näme döredýär diýen soraw az öwrenýär. Şoňa garamazdan her 12 milyon ýylla tutuşmagyny güýçli täsir edýär we her 24 ýylla bir uluk tertibi bolup geçýär. Bütün gün ulgamy kosmosyň çuňruğundan käbir ýokary energiýa täsiriniň akymyna daşaky kosmik täsir diýeli. Bu häzirki zaman alımlar tarapyndan entek öwrenilmedik energiýanyň bir görünüşi. Diňe ýadro ütgününe we planetar başlagyny bir batışlyk sebäp bolýan we energiýanyň täsiriniň netijesinde görýäris. Bu täsir gaty ýokary energiýa şonuň üçin bir kosmosda güýçli üçgeşmeleri bolup geçýär. Mysal üçin 2013-nji ýyldan 13-nji ýyla şenli vodorod atomynyň düzümindäki protonuň zaryat radiusynyň 4% beseline bolup geçdi. Bu üçgeşsiz öňdürnükli taraplanýardy. Maglumatlar bir-biri üçin hiç zat anlatmaýa ýöne manysyna düşünýänleriň köpüsi bu aýlygan hakykat boldy. Yani bu radiasiya diňe planetalaryň ýadrosyna däl eýsem mikroalga täsir edip bilýär. Bu täsir näme? Bu Indi bize üçin bir möhüm mesele düşünmek möhümdür. Öňkü sikllar uly ýetkiler bilen bolsa da geçdi. Bu esen fas erberdiler. Gabaklaşýar. Ýerde kowanyň ütgümüniň ahli alamatlaryny vakalaryň häzirki döwürde öňküýlere garanyňda has ýani planetamyzyň häzirki döwürde başdan geçirýänleri öňkü siklaryň ilkinji başlanyjydygy bu ýerde bolup geçýär. Bu bolsa geljekde wekilleriniň bir näçesi ýyly weýran boljakdygyny planetanyň ordan kalan bolupdyr. Näme üçin planetanyň ekologiýasy ýok edeni üçin aslında onun immuniterini öldürdü. Bu tarafa gelen faktor bir havatyň içinde için üç gap temsili şäherlerde weýran edici proseslaryň diňe bir erbetleşýänligini everything is happening much faster. And already defined statement by the science. Bize şeýle ütgeşmelerin bular şeýle gerekdigini anlatýar, aýdylýar. Ýöne bu manysyz. Hemme zat has şart bolýar. Alımlaryň ýüzgünlen çyklanýan howanyň ütgümüniň geçen barada ýa-da bar. Bu alımlaryň ýalňyş hasaplanypdyr. Ýalňyşlyk göýberenliklerini hemme zadyň çalp bolup geçýänini aýtmaga batyrgaly üçin Hudaýa şükür diýär. Bu hakda köp wagt bäri gürleşýär. В более опасный цикл катаклизмов 24 тысячи лет. При этом экология планеты убита, и иммунитет планеты ослаблен. И это при том, что мы еще даже не вошли в пиковый момент цикла.
катастрофы и катаклизмы нарастают уже с ужасающей скоростью. В данном случае подземные бункеры не помогут. Они просто расплавятся, потому что магма поднимается снизу. И теперь ключевой вопрос нашего доклада. Сколько осталось времени до того, как случится катастрофа нашего цикла? Посмотрите снова на график сейсмической активности, пожалуйста. Вы наглядно видите экспоненциальный рост, возрастание количества землетрясений в геометрической прогрессии. Данная прогрессия имеет математическую закономерность, и просчитав ее совместно с лучшими учеными, геологами, аналитиками, мы смоделировали, в какой прогрессии рост землетрясений будет ускоряться в будущем. И то, что мы обнаружили, повергло нас в крайний ужас. Почему? Посмотрите сами. Как вы видите, темпы роста сейсмической активности просто шокируют. На каждом следующем этапе количество землетрясений увеличивается в 3 раза. Чем больше будет происходить землетрясений, тем больше будет повышаться их магнитуда. И уже к 2028 году на Земле будет происходить 1000 разрушительных землетрясений в день. А в 2036 году будет происходить больше 1 миллиона. Вдумайтесь, больше 1 миллиона землетрясений в год. Что это, если не наш конец? Уже в 2028 жизнь будет практически невыносимой. Это буквально через 6 лет. Только вдумайтесь в вашей комфортной семейной жизни, вашему бизнесу. Planetanın ekologiyası ölürler, bu planetanın ümitsizliği oluşuyor. Siklon iniyor korkusuzluğuna, girmeyen ümrü, karamadan, betvatçılıkları ve kataklizmlere yan korkunç değillikte çalışıyor. Bu yağdaydı yerarsı bunkerler kurmak etmez. Yine ererse ve Alman şartlar yukarı alır. En hatamızın esasları uyup, aylığımızın betvatçılığı varmazın gerçek vaxtlarla kaldı. And today, together with us, we have discovered how rapidly Seismik işçilik diyagramında yine bir gerekler edin. Eksponansiyel suyu açıçan görüyorsunuz. Yer titremelerinin sanatı böyle uçurtluğu artmıyor. Bu onu dışlık matematik inanışı var ve onu inanılmaz alma, cevaplar, analitikler birlikte sağlanıyor. Yer titremelerinin oluşunun gelecekleri çalışlaşıyor oluşundan müstahlı. Tabanlarımızı bizi kategorikli ve nemçin. The braking distance will be 2 meters. But if you're driving at 80 kilometers per hour, the braking distance is more than 30 meters. The same is true for the progression of cataclysms. The longer we wait, the greater will be the inertia as well as the braking distance. All of us in the world are in one huge bus, which is speeding up. And ahead of us is an abyss. It seems to everyone that we will break at the end, but we forget about the inertia. If we activate the mechanism of counteraction to the cosmic impact now, and all the effects on us stop so that the planet begins to recover, we'll have to endure many more years of cataclysms, and a lot of people will die. If we drag it out for another 5 years, the velocity and progression of climatic events will increase greatly. It will no longer be 2 meters or 2 years of braking, but much more. We still have time, but that time will be paid for with our lives. Unsere Ökonomen aus verschiedenen Ländern haben berechnet, wie sich diese Progression der Kataklysmen auf die Weltwirtschaft auswirken wird. Hier sehen Sie ein Diagramm dieser Entwicklung. Die Dynamik ist offensichtlich. Dies deutet darauf hin, dass der Zusammenbruch des globalen Wirtschaftssystems bereits im Jahr 2030 erfolgt. Bereits im Jahr 2030 Bruttoinlandsprodukt matematik hesaplamaları eksponansiyel ölçmeleri alır. Ve 20 bolup geçen proseslerin türlü faktörlerini göz önüne tutuyor ve bugün siz
Bizim öyle birlikte Huan'ın götbaçlığını, çatıyapını, isyanını gördünüz. Onun ne derecede çatılıp geçeceğini düşünmek için onu kadar nöglerine bulan şekilde deniştirdiler. Anti ıladır, ilki boş-boştan bolup geçeceği, yani bir salından ki kaynap dağdan çıkar. Amaların niyetsesinden hem gözününe tutup yürüm tutarız ki mikrometretilikle nokta olursanız tormaz ağırlığı 2 metre bolup gözününe getirelim. Yani 80 km olsa da tormaz ağırlığı 30 kilometreden doğru. Şimdi hem kataklizmlerin ötüşü neçe köpkarıştık, inersiyon tormaz ağırlığı şansı da olup olur. Bizim hemen salt yapımlarla ötüyen kulaklarına stobüs ve ömrük ötüşkür var. Hemmeleri ahırına hayırlaştırıyor, ötüyor. Ama inersiyon yaptığımızdan çıkarıyor. Enli kosmik tesirle karşı durmak mekanizmalarını işlenleştirmesek ve bize yani bu tesirlerini bitirdiyse bu planet tamamı dikkatle başlasa yine bir yıl kataklizmanın baştan geçilmeleri olur ve kapaldan ölür. Yine 5 yıl saklasak dirliğimiz ve hava hadiselerinin ösüşü hatırlamaklar. 2 metre olmaz ve 2 kilometre olmaz. Entegam maktubı var yani bu öyle konuşuyoruz. Происходит масштабный катаклизм, где-то палящая засуха, где-то... Türlü yurtlardan gelen sadecelerden bilen kataklizmlerden bu ösüşünün dünya siyadetine ne bir tesir edeceklerini hesapladı. Bu yerde bu ösüşün grafi meteredelik, dinamika düşünüklüdür. Bu global iktisadılığının çok nöğüne 2030 yılla vardığını görkediyor. 2030 yılla global cemgyýetçiliklerin Huan'ın ehliyetkilerine yanıtlar. Aslında tutuş dünya biznesinin 6-7 yıldan çok bazı anlamlar asaslıklar. Için. Etkilendirci yetmeyeceğiyle. 12 yıllık çıkıl doğrunu yaşanan olsa kulu yetkilerle bolsa da sivilizasyon hükmünde geçip varlığına devam ettirdi. Yani biz 24 yıllık aylarda planet hamdımından ovel ne yıl baştan geçireceğini seyretsek Çinler ve İran oldu. Süper vulkan değerli durumun gösterdiğini olabilir. Масштаб событий мы вывели, исходя из той прогрессии, которую удалось оценить по росту числа и силы землетрясений. Дальнейшее развитие данных событий приводит к внутреннему растрескиванию коры нашей планеты. Магма через эти трещины начнет подниматься в той геометрической прогрессии, которую вы видели на графике. Далее это приведет к тому, что местами будут происходить микроразрывы и в коре, что увеличит магматическую активность, и она будет нарастать еще больше, пока не спровоцирует то, что в самой тонкой части коры, в океане, произойдет масштабный разрыв. Это неизбежно. Этот разрыв произойдет с вероятностью 99,9% в районе Марианской впадины. Именно там фиксируют глубокофокусные землетрясения, и именно там самая тонкая кора на планете, всего 5 километров. В начале, когда небольшое количество воды встретится с магмой, произойдет первый взрыв. Мы говорим микровзрыв, хотя по факту каждый из этих взрывов эквивалентен взрыву десятков ядерных бомб. Это разрушит тонкий слой коры под Марианской впадиной. Но дальше произойдет самое ужасное. И чтобы понять, что будет происходить дальше, покажем вам эксперимент. Видите, что произошло при встрече воды с раскаленным металлом? А теперь умножьте это в сотни миллиардов раз. Гигантский объем магмы из магматического плюма в одно мгновение разорвет Марианский желоб. И миллиарды кубометров воды встретятся с миллиардами. За счет резкого распада океанической воды произойдет выброс кислорода и водорода под огромным давлением на дне Марианской впадины. Произойдет огромный взрыв. Этот взрыв будет в эквиваленте в 1000 раз превышать весь запас ядерного оружия, находящегося на Земле. Под сильнейшим давлением океан не просто закипит, он взорвется. Это поднимет огромный столб пара, смешанного с пылью. Этот гигантский столб пара под огромным давлением устремится настолько высоко вверх, что прорвет атмосферу.
Атмосфера свернется, подобно одеялу, ее просто сдуют солнечным ветром. Атмосферу сметет в буквальном смысле слова вместе со всей водной оболочкой. Также одновременно этот гигантский взрыв вызовет мощнейший гидроудар, направленный вглубь нашей планеты. Потому что 11 километров толщи воды в Марианской впадине – это огромнейшее давление в точке, где произойдет взрыв. И это давление, в свою очередь, отразится на гидроударе. Произойдет мощнейшая взрывная волна, направленная в центр планеты, в магму, которая будет тангенциально расходиться. И это спровоцирует дополнительные гравитационные процессы. Это приведет к резкому расширению магмы во все стороны в 10 раз. То есть магмы станет в 10 раз больше. Это буквально разорвет планету изнутри. Магма от такого удара будет вести себя как газообразное вещество. Все вулканы, трещины, разломы, все границы литосферных плит разорвутся и извергнутся одновременно. Землю зальет лавовыми потоками, так же, как это произошло на Марсе. Естественно, вследствие удара внутреннее ядро отскочит, и движение внешнего ядра остановится. Наша планета умрет. Этот процесс займет всего несколько минут. Вследствие остановки ядра исчезнет электромагнитное поле нашей планеты и практически полностью гравитационное. А значит, все спутники упадут с околоземной орбиты. В том числе и Луна. Если Луна будет находиться над восточным полушарием, то она будет отброшена взрывом и притянется Солнцем. А если Луна будет находиться над западным полушарием, то в момент, когда гравитационное поле пропадет, она упадет на Землю. Но нам, людям, это уже ничем не будет угрожать, так как вследствие этих событий мы, как человечество, уже полностью перестанем существовать. Модель говорит о том, что если процесс разрушения будет протекать достаточно медленно и не будет никаких провоцирующих факторов на ускорение, то все, о чем мы говорим, произойдет в октябре 2036 года. Вы видите перед глазами таймер, который отсчитывает время до того времени, когда планета, как живая планета, не сможет более существовать. И это при условии, что ранее не произойдет никаких провоцирующих факторов. А это может быть падение метеорита, взрыв ядерной бомбы, усиление колебаний того же ядра, взрыв супервулкана. Сейчас во всем мире нагнетается угроза ядерной войны. Со всей ответственностью можем сказать, что ядерная война в настоящее время ускорит апокалипсис. Это нанесет экономику и будет способствовать дестабилизации процессов внутри ядра, их ускорению. Мы ускорим свой судный час. Вопроса. Это огромная глупость. Bu matematik model prosesi derecede devam istemelerine verilen faktorlar bombası dünya dağıtlarımızın kimin 36. yıl oktyabr ayına bolacaklarını gösteriyor. Bugün yaşayan bir planetanın bundan velak yok olan matın hazırlayan timer'i görüyorsunuz. Öcükdörcü faktörlerin bir çıkmazlığına şerti bilen. Bu meteoritin yıkılmağı, yadro bombasının patlamağı, şoları yadronun ırgılamaları tutulmağı, süpervulkanın patlaması bolup geçiyor. Yadro uşu hopu her kuvvetde bütün dünyada güçleniyor. Yadro uşunun indi apokalipsi çatlaştırmalı, düldük bolmacaklığı yani öğretilecekliği, ama sadece torcaklığı yadro içindeki proseslerin durmuksuz ulaştırmanın filanlarına koşulduğu aklı cevapkarşılık bilen aydıklarız. Kıyamet sağladığımızı çatlaştırırız. Bu meselenin çözümü değil.
Bu lokal sansıklık burada edip bilen vaktimiz insan kuvvet özümüzü mahrum eder. Gapma-garşylyk ve soğuklar. Siyasi tafawutlardan has bu global meselenin birleşdirmenin ve çözümünün vakti. Bizaklı adamlardan geri almak, virusların şahslık rakiplerden altyapı bolmagy yaşayar. They're being dissolved by molten magma, which is rising from the core mantle boundary. Why do we say that the plate is being dissolved so quickly? Look how quickly the red-hot deep magma has been making its way up over the past few years. Recall the intrusion of magma in the Bransfield Strait off the coast of the Antarctica. Nämçin bu sonları çaklamaları ömleşir etmedi. Nämçin 8 yıl odar çıkan hasarımıza koşulmadı. Sebäp hem de adı barlamak, qaytadan hasaklamak gerekti. İnançlıdan bu doğurdaki aklı vakaları modelimize aksiyonma uğurdu. Hazır bu vaqtda seneler haqda gürleşmeye mecbur eden en yakınsız görközcü Cumhuriyet tiramelerinin ısmığı. Amalların eyyem telefona yetkenini gördük ve korkunç. Bu proses saltlaşıyor. Mariana Çukurset'nin subdaksya sonrası doğuna burdosuna aşağına bu sağlık sürünyen doğuna onu biliriz. Ama Mariana Çukur'un 3D modelini şu görmüşte çektik sebebi aşağı plastikte eyyem magma tarafından eriyer. İndiki sağlık dışarıda yok edilir. Yadro mantanın çayına çıkan kızılgıdığın magma bilen eriyer. Nem için sağlık böyle çalt eriyer diler. Son yıllarda ısı için magmanın mehilsat işleyenini görüm. Antarktikanın kenarına Bransford doğumda magmanın çalışının yağda salım şeyleri. 19. Maya ayında Afrika'nın kenarına Mayotte adasında Boloyna çäräni vulkanının nerede çalt peyda bolýan o arada maglumatlar gatýan dağlardy. Bu milyonlarca yıl ozal yerin içindeki proseslerin indi bir neçe ayın içinde bolup geçýänini anlaýar. Nämçin su götürünün şöyle ulu basışının vardygyny garamazdan Mariana Çukurunun dibinde magma patlaması bolýar diýer. Çynlykdan çykýan magma has ısly we soğuk atılmağına adatça emele gelýän hemeti bilen tabaklanýar. Üstesine de patlama diňe içeri magma basışı we su sütünü bilen ısınmagy sebäp bolýar. Magma bilen duşma üçin su yarıklary geçýär. Şonuň üçin ýakynçlykda patlama açyk ýerde bolup geçýär. Patlamalardan bir näçesi güýçli bolýar. Bu ýagdaýda bu patlamany Suwas vulkanynyň atylmagy bilen deňişdirmek, milyard kubmetre magmanyň bir saýsymly lava bilen deňişdirmek ýalyr. Tafawut belli şertlerden başga möhümdür. Ýöne umuman aýdymyzda adamlar çokmunda 2036-njy ýylda su çekiş kursanna ösü jemlemäli däller. Patlamanyň boljaklary ýa-da bolmady möhüm däl. Hiç birimiz muny görmek üçin ýaşamaz we zada bilen samsyrmaz we adam terçiliğini sebäpli has ýer ölür. 14 yıl var. Ýöne 2036-njy ýylyň hemme Marsy 20 Mars ýadyna geljek tohmahypdyr. Bu çekiş fursatyna çenli dünýä bir şäherlerde eýsem materiallar ýok etjek vulkan atılmaları ve super tifonlar garaşýar. Indi fantastik ýaly bolup görünýär. Tafunlaryň kenara gelip ýyllyk aljaktyn bäri aýdypdyr. Bugünkü indar bolsa fizikanyň tersine 10 yıl ozal bize inanmadılar. Indi bolsa eýär görýär. Häzirki wagtda kenara gelýän tayfun darkal güýçlenýär. Hesaplamalarymyzda ora magma bökdürüşliginiň bolup geçýän başga bir zonasy bar. Bu hem dünýäniň agarlyk güýçi anomaliýasynyň sebebi. Bu zonada ýadro manasyny çäginen uly mukdarda gyzyl magma çykýar olar hep hiç bilýärler. Bu çämen derejesinden tegetik kanalyna forumda son derejesinden halkara çekişmelerin birine gorlar. Bundan başga halkara çekişmelerin bir wagtlar atmosfera bulmagyny we canly planetalaryň Marsyň 10 000 ýyllyk kataklizmlaryň aýlawyna bu çekiş Askı maglumatlarymyza ýöne bugun vermedik. Näçin? Reçenin dowamyny faktor hakda gürleşmek mümkin näme? Bu hasalykda özünçörlerimizi ulanmak sebäbi bu maglumatlar heli içeride çap edilmedi we hiç kimin dolunmaz bolýar.
bolyar, yani yanlış anlamadık, deniyoruz. Fikirlerden uğralıp her kuakta dünya açık çeşmelerde malumatları ispatlanıyoruz. Bu materyalleri öldüğünüz öğrenip bilersiniz. Hatta yukarı bilimler adam der, zihnini der, hem öz halaplamalarını amala aşık bilir ve bunun yerine neticeni bilen kalıp gelir. Her kuakta dünyada o anın meselelerinin şeyle hem tarafları, hem akıl tarafları seyreder yağlı, başka ortakları yok. Milletçi meýletinçilerin, hünärmenlerin, adamların kömegi bilen bu işi uzak wagtdary edýär. Näme üçin birlekli alymlar şolsuzlugy uçradylar we tapandatlaryny tapmadylar. Tek dünya bir tarapdan teredýär. Vulkanologlar magnet meýdany hakda bir zat bilýän näme soranlar ol ýok diýip jogap berer. Seismolog maglumat çeşmeli hökmünde bir maglumat bazasyny saýlaýar we beýleki maglumatlar bazasyny bir-birinden ünsürmeýär. Olaryň wezipesi suratyny tutuşynda nähili görmekdär. Diňe öwrüklaryny görýärler. Gödöwlerinde halkara ödertary çeşmeni bulanýar. Munyň netijesinde ahly surat görýärler. Тем больше убеждались в неизбежности катастрофы. И тем больше мы задумывались над тем, как это остановить. Мы искали решение и нашли его. На сегодняшний день... Modelimiz yanlışlık öwürtük ilkinji wagtda meýletin mesela näçe öwrenşemiz we betbaçylygyny tutuşdyryna gödetirsiniz. Onlarda has bir yardık ve tapdı. Hazır kuakta planetamda täsir edýän özünün durmuşlaşmagyna getiren energiýany galaktikanyň dürli ucundan bolup bir-birine bagly bölüşikler, bir-birine bagly enerji görnüşine meýleýän bilýär. Bunun değerlerini anık bilýär. Ýöne bu postgradiyasiýanyň enerjisi ýerdine düşünýär. Bu bolsa biljek misal üçin boşamak, kaplamak, görüntürmek, görüşmemekdir. Ýöne munyň mesele çözülmeli. Birincisi bilemeli fizikanın çäräninden daşda yerleşýän bu kosmos. İkinci kosmosta bilen bu enerji täsirine ekwivalent ýa-da has güç borjak şeýle energiýany çeşmesi energiýany ulanmaly, öwrenmek. Bu iki meseleni çözsek, diňe barşanda çekilen kosmik radiasiýaga garşy bir zada garşy dörtler we onuň planet altda исследование это новый источник энергии и достаточно успешно. Мы хотели наших возможностей недостаточно для того, чтобы прийти к необходимому результату. Çelekis kavaklı içinden bunu dünyanın dürli künjeklerinden gelen hakik alımlar bilen hizmetdaşlykda görüpler. Käbir adamlar umman şeýle gysga 5-6 ýylyň içinde täze energiýa çeşmesi näde tapyp biljekdigini, bu diňe 10 000 ýyl, 6 000 ýyl başlagan, 6 000 ýyl bäri elektrik toguna giden bolsa, onda nätil ulanmaly soraýarlar. Energiýanyň bu täze görnüş barada aýdylany bolsa, maglumatlaryna görä, bu urda gödäwler birden çok ýakyn barlahanyna alyp barýar. Ýöne men spikiňanyma akylyp durýar. On planetamyň özüni durmaklaşdyrmak üçin däl bu energiýany gözleýärler. Bu ur bilen baglanşykly ähliýet ösüşler, täze energiýa çeşmelerini ösdürmek arkaly käbir döwletleriň dünýäde agalyk etmegini gazanmak maksady bilen diňe garby çolda amala aşyrýar. Şeýle ýatyp dizayn bürolaryň işleýän alymlar ştatlar birleşleyin birleýärler. Sebäbi stratejik maksatlaryna birleýän tekinlerini şekillendirmek peýdaly däl. Ýöne kurşa alymlar bizi halas etmek üçin hakik potensialy eýe. Sebäbi eýem zerur hünärleri, tejribesi dünýä we Nobel bayragynyň eýeleri, imitiýänler we hünärmenler hatda işlemek proseslaryny düşünmek. Ene çykaryp tapmak üçin döwletler özleriniň alma mümkinçiliklerini jemlegen teklif etse, diňe bize berilmeli, mesela barada hiç düşüncesi bolmadyk bu grant iýanlara we pursat paralara bererler. Şolaýa adamlar ýaşamaly which must be solved. Accordingly, they would not be able. Bu edip bilýän hakik alymlar hiç kim dermez. Tusollar ýaly gruplananlar.
Dünya cemiyetime sarf edici görünüşünü yaşamağın dua etkilençe, şol yerde olurlar. Hakimiyet tahsil seçmelerine ve esası gücün, kuatçın, baktiyarşının formatı. The format of the eternal race for domination, influence, reach, and most importantly, for power. Because every state in the Sebäp ağını etme uğruna yarışda her bir devlet ingoğu akıllarını, insoğullarını içini gizler. Yani Hazreti meselenin asıl manisi alimler cemiyetini var olan formatta birleştirip olmayanlığı. Şunun için hakikatten biri kalmak isteyen olsa cemiyetimizin görünüşünü, cemiyetimizin kuramağını, uskosunu yükseltmeli olur. We need such a format of society which would provide no conditions for wars to break out, and where it will be impossible for any one person to rule over billions. Bir de uçların köpülme için şartların yokluğu ve bir adamın milyarlarca güçten geçip bilmeyen cemiyetin bir görünüşü gerek. Bu formatın näme değil, destek mümkün değil. Cemiyette hayati şartlarda dürüldülecek bu mümkün. Tüm yıllık işlerin ve ulay doğrumlu göbeklerin devamının adam ömrünü birinci yere koyan bir modele gelip bu model dürüldücülük cemiyeti deyip aslanılıyor. Dürüldücülük cemiyetinin modeli adamzat hükmünne ahır son girdeci ve güç uğruna besleşiyordu duruplar. Biljek. Bu en esası hakik acayip alimlerin bir solu koyup biljek. As soon as possible, how to counteract this cosmic radiation. Yine bu adamlarda biz hayatın içinde bu kozmik radyasiya karşı durmalılığını, yadrosunun durumsuzlaşmalarına ve havanın betbalçılığının üstün durulmağı mümkünçülüktürüdür. Dürücülük cemiyetinde adamlar yaşamağı mümkünçülüğü var. Bundan başka da biz bolmalı fiyal bütün sivilizasyon vurmağı mümkünçülüğü var. Adamlar için böyle hop bilen yüz ve yıl olmazlık. Dürücülük cemiyeti durmuş için hakiki mümkünçülüktür. В представленном сегодня докладе вы услышали результаты многолетних исследований, которые проводились большим междисциплинарным коллективом ученых из разных стран мира. Более 10 лет мы вместе с огромным количеством ведущих заинтересованных экспертов собирали Onların uğrak vaktin devamında kıtlarını öndevarcı meýletinçiler ve gıdıklarınlar analitik malumatları yığınadık. İki hedef varlanan malumatlar, tanımları ve faktları topladık. Amal sınavlar ve teoretik hesaplamalar üretildik. Sonunda matematik modeller dürüttük ve çaplamalar dürüttük. Her vakti öderslerinin bu wekillerini var hakiki alimlerin eğer Halkara cemiyetinin adından hakikada etmek bizim için bir format. Her onların hepsini şahsi ve açısal minnettarlık. Adamlar idah eden eğer türlü hükümetler için tavrına yardım. Ama bilinçsek de bugün onların köpçülüğü minnettarlık bilmez. Bunun bir neçe sebebi var. Bilinçsek bu acayip adamların kabirleri, münasip adamlar her vakti bizim bilen değil. Onların arasında hava var da hakikada etmağısıyla sebep ölürlenir. Kabirleri kinavdaylar. Çok milyarlar mafya karşı hakikada aytmak. Kurşunun ulen yırenci misallar. Köpsü dünya bir gel. Can halas etmek için köpçülük birliğini almağa mecbur olyalar. Galiberse de onların köpsü resmi ilimde dünyanın barlağı hanlarına o gözlü merkezlerini işleyer. Bu zerur materiallar öğrenmeye, enzamları yeterli olmağa, adetlerden halas olmak için hedef doğruda zerur olan değişikliği ötüşleri, denarları, bu ödevleri geçmeye mümkünçülük. Опыты и исследования, которые сегодня очень нужны для спасения человечества. Поэтому, чтобы не потерять доступ к необходимым возможностям, лабораториям, Sarkıdıcının format sebepli doğan eden havanın yükleme varıda hakiki garayışlarını mahabatlandırmağa değil de üzerine setire boyun almağa mecbur olyalar. публично поддерживать гипотезы СО2 и антропогенного Hatta çoğu ki havanın yükleme varıda
Sen kollama, yadırmanın hiç komeyanı var da teşhirnameleri, bolçeknameleri mecbur bolýarlar. Emma bu adamların hemmesi atlar, aylık hakları bilen tutuyor. Atları sebäbi şu hiçtat edilmese, näme ondan daşlaştırıp biler ýa. Edip jogurçy adamlar bolmak bilen işlerini we derejesilerini bitirip biljekliklerine garamazdan ähli boş wagtlaryny hasawatda görkezler, hipotezany barlama we ösürme asar Большая bilýärler. часть нашего международного научного сообщества работавшего Hawa bu hasawatda ösürme işlen Halkara jemgyýetçiligiň köpüsi şu forma gatnaşyp bilmeýär. Emma bu hakykat hakykat aýtmak mertebemiz bar. Bu hakykatı şunu bilýär. Onları sağlasına aýdýar. Bizim hepimiz ve hakykatda adamlar hakykatı olan bu hakykat alimlerin öňünde başarýar. Для всего человечества является настоящим спасением. Hawa bunların atlaryny we familýalaryny aýtmagy bizim hakkymyz ýok. Diňe döwletçilik ýaşly ýyllary doganda bu gözlerim arkasynda duran hakyky ýaşlymanlar Dürütücülük cemiyetinin şuurkula hasarlıkta görkezlen hipotezany hakyky изложены в сегодняшнем докладе, мы сможем узнать лишь в созидательном обществе. И мы будем действительно удивлены тому, насколько великие имена и фамилии вы среди них услышите. А сейчас мы хотим oýanmak programmasynyň bir bölümini size getirmeli Игоря Михайловича Данилова. Жить, как жили, мы уже не будем. İndi yaşanmaz ýaly ýaşap bolmaz. Спокойный мир, который был еще год назад. Bir ýyl bundan ozal sözün göni mansynda. Да, god nazad еще было. Bolan asuda dünýä gaýdyp gelmeris. Hawa, bir ýyl mundan ozal çydap bolýardy. От Рождества Христова. Bir ýyl öňem gowdy. Ýöne şu ýyl Mesihiň doglan gününden 2022-nji ýyl köp üýtkedi. И очень многие прозрели. Bu hakda 10 ýyl bundan ozal gepleşdik. 22-nji ýyl geler we hemme zady görersiňiz. Ol geldi. Köp adam oýanypdyr. Им навязывали, теорию антропогенного. Adamlar dünýäniň onlarça ýyldan bäri aldanandygyny düşünüp başladylar. Прекратим пользоваться. Antropogen faktoryň nazariýeti olarak girzildi. Которые много выбрасывают углекислоты. Indi bir näme birleşeriz. Bir näçe zavod yaparız. Köp kömür turşu gazyny çykýan maşynlary ulanmagy bes ederiz we başga bir zat bolar. Bu netije bermedi. Indi köpler üçün ýaşly energiýanyň uglevodorodlarda adatda aksynyň has köp ziyan ýetirjekdigini düşünýärler. Bu şeýle umyt etjek zadyň ýokdugy we iňer we tarapy hiç kimiň ýoklugydyr. Gal bersede gelin şu ýerde gazalyň. 1996-njy ýyldan bäri şol bir hawany öwrenmäge has köp adam gatnaşdy. Munyň bilen näçe alym baglanışdy we häzir baglanýar. Hakykat aýtmak isleýänleriň näçesi çykyp gürleşip başlady. Dostlarymyz, biziň bilen işleşen alymlar, olaryň näçesi öldürildi. Kim öldürdi? Ýönekey sorak. Hawa, pulumuzu ogurlaýaka beýlekler agyny açmazlyk üçin bize yalan sözlediler ve kodlaştırdılar. Kömürturşy gazy bu ýerdeki hemme zady ýok etýän antropogen faktor sebäpli käbir mifiki howanyň ötkemeginiň arkasynda gizlenýärler. Adamlara duýduruş berenimizde Hudaý bilýär. Hawa hemme zady aýan etmedik. Gyýyska hasawat bar. Ýöne biz adamlar üns bereniň sebäbi ýerden çykýan nitrino köpeldi. Gat köpeldi diýdik we bu planetamyzyň içinde ýadronyň işlemezligine sebäp bolýan global üýtgeşmeleriň bardygyny we haýsynyň başlaýandygyny görkezýär eýýam ýetdik.
Soň bu hakda gürleşdik. Ular bizim üstümizden güldü. Bilýäňizmi? Akylly oturgyç tankçylary we ulu atlary bilen diýbinden meňzeş alymlar bize neytrinolary nädip ölçen deňizi görkeziň. Näme? Hakykatdanam bu neytrino tutmak üçin indi güýçli gurnamalar, ägertler bar. Emme zat beýle bir ýönekey däl. Olar üçin ýöne bizim üçin däl. Köp ýyllap bizim bilen işleşen adamlar öýdäki tankytçylardan we dünýäde meşhur bolan pseudo alymlar has akylly. Bizde şeýle mümkinçilik bady. Diýelim, şol bir neytrinolary muhtar we hil taýdan keskitlemäge mümkinçilik berýän ykjam detektorlar bardy. Bu hakykat bolany üçin gowy dostlarymyzyň biri gürledi we indi ol biziň bilen däl, sebäbi agzyny açdy we bu fursat garazlaryň, grant alýanlaryň, ılym yalançylarynyň tankytlaryny ılmy taýdan sübüt etmek, ret etmek istedi. Munyň üçin bolsa jany bilen töledi. Diňe şu göçmen neytrino detektoruny oýlap tapjylaryň biri, özüni göterip köp kilometr ýörenleriň biri. Neytrinoleriň planetamyzdan köp muhtara ýaýrap başlaýandygyny baradaky hakykaty, ılmy hakykaty keskitlediler. Galyberse-de bu hakykat indi muny beýleki alymlar hem tasdykladylar. Bu soňky ýyllarda açyk maglumat. Has the world scientific community been doing all these years? It has been diverting people's attention from the real causes of climate change by offering them false theories. One group of scientists was on the side of the theory of anthropogenic CO2. Bu sağlıktan son ve ähli maglumatlary dinlänmeden soň benim ýekiji sorawym bar. Dünýä alymjymlygy şu ýyllarda näme etdi? Adamlaryň üçin howany ütgümüni hakyky sebäbinden soň yalan teoriýalara tepki etdi. Alımlaryň bir bölegi antropogen CO2 teoriýasynyň tarapyndan. İkinji bölegi bolsa howanyň düýbünden ütgümýändigini aýdýarlar. Şeýle de bolsa häzirki wagtda ösýän howanyň ütgümüni kimler üçin äşgardyr. Şonuň üçin bu adamlar yalan teoriýalara sebäp bolýarlar. Ýöne bu ýyl özüni dolu görkezdi. Hemmelere ýam rahat däl. Populist adamlaryň yüz ýylla bizim üçin çaklayan zatlary inni bolup geçýär. Bizim öwrenşen dünýämiz inni ýok. Indi bolsa howanyň serbursundan nädip görmeli barada uly ýaşlylara karar bermeli. We have only 5 to 6 relatively stable years. Gelin tertipli During this edelim. time, we wait. Gelin tertipli, tertipli aýdalyň. Bizde bari ýoly 5-6 ýylymyz bar. Bu döwürde planetamyzyň özelliği durnuksuzlaşdyrýan we howanyň betbaşçylygyna sebäp bolýan radiasiýa garşy durmagyň ýoluny tapmalydyrys. Alymlar bu radiasiýanyň tebigatyny bilen oklar. Bu ýalgan çokdan kiniden gorowsuzlygyny anlaýar. Two essential tasks. Häzirki wagtda adamlar çokluğuna iki esasy wezifе bar. Birincisi, kosmik radiasiýanyň tebigatyny öğrenmek. İkincisi, garşy durmak üçin kosmosdan gelýän radiasiýa ekwivalent ýa-da has ýokarwajy energiýa çeşmelerini tapmak. To solve these problems, we need competent Bu meseleleri çözmek üçin dünýäniň ýapyk barlahanalarynda işleýän başarykly alymlar gerek. Şu alymlar zerur energiýa görnüşini öwrenýärler. Ýöne dünýäde görnüşini sürmek gerek. Geçür hukumat olary bermez. Sebäbi bu alymlar döwletiň ensure the state's military powers.
Bizim öňümizde duran meseleleri çözmek için katastrofik taýdan az wagt barlyk sebäpli. Bari ýogy 5-6 ýyl. Dünýäniň dürli künjeklerinden başarılı adamlaryň intellektual potensialyny birleşdirip, olar bilen görüşip bolýar. Bundan başga da metodda köplenç işleyen alımlarımız, grantlar ve aklar hukum olan alımlar bu meselelerini çözmekte bize kömek edipdirler. And titles are important, will not help us solve this problem. Even if countries agreed on any scientific... Inni ýurtlar hatta bu urda haýsydyr bir ylmy hyzmatdaşlyk barada ılalaşsalar da ahyrynda grant alýanlar göçürmek we fursatlara buz kaly oturarlar. Sebäbi hazırki wagtda, hazırki zamanda jemgyýetinde ýekeje döwletler ingo alymlardan inni başynda ahyrına çenli görüşjek bölümlerin milletlerçe üstünden güýji bar. Besleşen yapıp barlak hanlardan hünärmenleri birleşdirmek mümkün değil. Bular sarf edicilik formatının düzgünleri. Bundan çıkış yolu näkili? Bu alımların yara öňürmek zerurlugy ýok. Ýurtlar bolsa özlerini goramak zerurlugy ýok. Sarf edici formatymyz üçin mümkün däl ýaly görünýär. Şonuň üçin alımlary boşatma obýektlär ýoly jemgyýetiň görüşli uruşlary mümkün bolmajak we işçilik ýok boljak ýerli real scientists around the world will have the opportunity to devote their full attention to Şeýlelik bilen dünýädäki hakyky alymlar özüni global howa hopuny çözmäge, günükdirmäge mümkinçilik ararlar. Muny mümkin bolýarça belki wagtda durmuşa geçirmeli. Sebäbi wagt az. With the climate and its progression became apparent to us, we realized that a new format of society was required. Hatta 10 ýyl bundan öňe o anyň ýagdaýy we onuň ötüşi bile ma'lum bolany. Jemgyýetiň täze formatyny zerurdugyna düşündik. Ular dünýädäki global göçmeler bolansa, jemgyýetiň howpsuzlygyny hemme taraplar üçin etken ähli faktorlary gözlemle adamlaryň ähli ýalňyşlyklaryny gözlemle tutmak üçin dünýä taryhy tejribesini bize öwrendik. New model of society must meet the needs of all people. Bizim düşünen esaslı adamlar, jemgyýetiň täze modeli ähli adamlaryň fikirlerini kanatlandyrmalylar. Dağlı verse de biz adamzat ýan yeterlik söwüşdik. İktisadyň krisislerden, açlyklardan, uruşlardan geçdik. Bularyň hemmesi binlerçe ýyllap bir tegeletde gaýtalanýar. Şoňurdatlar gaýtalandy. It must be a radical change. Şonuň üçin jemgyýetiň görnüşli ütköden bolsaňyz, onu diýip ütködüň we ähli adamlar üçin ingo ýaşaryş şertlerini düşünedin. We, together with volunteers and experts from all over the world, 10 ýyl bäri çöplerinden meýletinçiler, hünärmenler bilen birlikde eňerimli analitik işlerini we köpden jemgyýetçilik gözlemlerini geçirdi. 180'den muğrak ýurtlary milyonlarça adam tökötüş edildi. Tökötüş boldy. Tökötüşlikler we gençlerler boldy. Dürli hünärmenler we halkara hünärmenler tegelek stollarynda we konferensiýalarda uşturlar. every aspect of society. And most importantly, Dünýädäki alymlaryň islerini öwrenmek we tejribe arkaly jemgyýetiň ähli urlaryny ütgedýän iş modelini döretmek başardy. Zat howa meselesini güýçe wagtda çözmek üçin alymlar bir ýere jemlemek 8 pillars that make this model work were formed. Adamların islerini bilinçleyin tecrübenin esasında bu modelin işlemegine sebäp bolýan 8 esas döredildi. Ähli adamların isleýän zatny We will be here. But it can be called differently. It is not the bu modeli döredicilik jemgyýeti wagtlanyrdy. Gelecekde bu termini kullanır. Modelin adyny başgaça aýdyp bilersiňiz, bunun farky ýok. Mesele onuň adyny däl. Global klimat wetgaçlyklaryny ýeňip geçmäge kömek etjek bu modelin many esasdan onuň manysyny. Bu forumda bu modelin näme diýip hak üçin öwreniriz. Indi bolsa jemgyýetiň häzirki ýoluny diýip götürip tapagynyň näme diýip göreriz.
Second, power Birinciden, will belong dürücülük to the cemiyetinde and hem will de not be esası concentrated in yöneticilerle one adamın hands durmuş of a olur. single person or İkinciden, a group of people. güç adamlara değişiklik olur ve her ki yurdu bolşiyalı bir adıma ya da ayrıtine adamların koruna cemlenmez. Bu esası yöneticiler doğuşun güçlülüğünü hemişelik aradan ayırır. It is no longer a question of conflicts or wars. The threat is over everyone. Hakikaten bugün her kimin geri alma var da görüşler. Dava ciddi savaş olmaz. Hemeler için the creative İsterseniz society. istendik bu şeyi Whether we like it or not, it is a full measure. Because it Hova bilen häzirki wagtda bolup geçen zatlar diňe döredijilik cemiyetiniň gurulmazdan soň durup biler. Esleseňiz sizlerge tek bu mecbur çäre. Sebäbi bu alymlaryň ýapyp barlahanalarda azat etmek we şoňursagly oturmagy ruhsat bermek manysynda uruşlary hemişelik aýrýan cemiyetiň ýekete kysgasdyr. Netijede gysga wagtyň içinde howanyň çekmegine çykalga taparys. Indi diňe döredijilik cemiyetiniň modelini ve adamlarda yaşamak için hakiki mümkünlük berýänini görýäris. Dr. Seema Manral Nagy, Director, Principal, Sanjeevani World School, Mumbai, Life and Happiness Coach. She is the Vice President of Rotary Club of Mumbai, West Coast, and Social Ambassador of Indian Development Foundation, as well as an awardee of the Nation Builder Award from Rotary. Dr. Nagy is associated with many educational and social organizations and contributes her time and efforts for the betterment of the educational system and society. She's an international speaker and is highly regarded in 7 countries. Dr. Nagy has been bestowed with many prestigious national and international awards. Her work has been recognized in the World Book of Records, UK, Asian World Records, and the Great Indian Book of Records in personal and professional categories. Welcome, Dr. Nagy. The floor is yours. Is increasing day by day. Millions of people Häzir bolsa Dr. Seema Nagy already experienced the terror, being left on their own with the raging natural Salam gaderli gatnaşçylar we forma turmuşçylar. Ul umyt bilen şugun ähli adamlara, ähli rotorlara izlenmek isleýär. while we continue to 15-nji oktýabrda rotorlar bize adamlardan geljegi barada hasap berdiler. Rotorlar azasy we döredijilik cemiyetiniň azasy hökmüne meniň speaker gatnaşmak mektebesine eýe boldum. Berilen maglumatlar üçin örenli momentlerle bilýär. the grain, but it is there today. Bugün diňe bilelikde tüýüp boljak gatnaşyk mesele bilen ýüzbeýiz bolýarys. We have all heard about Seviyinde başlıkların gücünün ve yığılıp artyanını her birimiz görüyoruz ve düşünüyoruz. Planetalar milyarlarca adam eyyem baştan geçirdi. Ve harcan elementler bilen %100 dağlı ve milyonlarca adam eyyem klimat bozulma olur. Actually already happening. See for yourself that Ötüş ayrılmaz, ösyer ve sebepleri habarada cedeletme devam ediyor. Farkları asırmıyor ya da kendi haklara önsürmüyor. thank you for giving it to us. We have had time Dostlar, to bu öz canını kastetmektir. Hava hazırki döwürde her birimiz düşen maglumat takımından hakikat tanesini izolirlemek ve sayıklıydığını düşünüyoruz. Emma şeyler, bu hemmemiz hovanın ütkumonun hakik sebepleri hakkında eşittik. Ähli ılmı mümkünçülüklerimizi birleştirmek için näçe onu hem eşittik. Bu maglumatların hazırki döwürde nähil mümkünlüğünü uloldup bolmagy
Şu egerde şu şanıt bar bolsa, alın we gaýtadan hasaplama maglumatlary şu gün azalan sanlar bilen deňeşdirin. Bu hakykatdan bolup geçýär. Bunun hakykatlygyny özüňiz görün, hereket etmeniň wagty geldi. Is only in unity. Thank you. Biz rotorlar hukmuna hasabatı öňüme kapdyk. Bize bereniňiz üçin sag bolun. Çok pikirlenmäge wagtymyz boldy. Indi bolsa çäre görmek muhimdir. Şeýdip hemmämdi adamlary halas edip bileriz. Thank you so much, Dr. Megan. Kimdir biri şüphelenýän bolsa barlan. Munyň gorkunçlygyny bilýän, ýöne rotorlar köpçülikler başdan geçirdiği bize kömek eder. Bize ähli rotorlaryň agzybirligi we edermenlik gerek. Soň bolsa üstünlük kazanarız. Sebäbi güýjümiz we diňe gutulşymyz, diňe agzy Şeýle mümkinçiligi üçin sag bolun. Meniň adym Marco Antonio Hernandez Fuentes. Santiago de Chile'nin Rotary Club Cardiale de Penan ýol topornyň 2020-2023 ýyllar aralygynda prezident bolmak maňa meýesser etdi. Häzirki wagtda jemgyýetiň üstünlük kazanmagyna peýda bermegiň bir bölegi bolmak üçin köp işleýäris. Menem goşulyp buňky ajaýyp aýratyn waka hakda we ol barada bilmäge berilen mümkinçilik hakda öz klubumyz we ähli adamlar bilen paýlaşmak isleýärin. Döredijilik jemgyýeti sebäpli bütünlik güýçlenýär. Bu düýbi we özüni datdyr. Geçen forumy adamzada berilen habar hakdaky forumy görünümden, dinlänimden we lezzet alanymdan soň öz täsirlerimi siz bilen paýlaşmak üçin bu ajaýyp mümkinçiligi sag bolsun aýtýaryn. Bu hakda duýgularmy aýtmaga we şu pursaty siziň bilen paýlaşmaga mümkinçiligim bar. Durmuşymda elmidama kömek etmäge, gatnaşmaga, jemgyýetiň durmuşyna gatnaşmaga synanşdym we maňa bu ýeterlik ýaly. Elmidama mätäçlere kömek etmek hakynda alad edýärdim. Ýöne bu forum bilen tanışanymdan soň, gepleşikleri görünümden soň hemme zat ýetgedi. Özümi borçlu duydum. Mundan has köp zatlary ýerine ýetirip biljekdigimi duydum. Durmuşymyň bir bölegi hasaplanýan rahatlyk zonamdan çykmalygymy duydum. Bu rahatlyk zonasyndan çykmalygymy duýanymdan soň hakykatdan hem hereket etmesek, reaksiýa bildirmesek, bu dünýede wagtymyzyň azlygyny bilip we düşünip bu täze tejribeni paýlaşmak we beýan etmek isledim. Men muňa jogap bermek kararyna geldim. Bu duýguny iň ýakyn dostlarymy aýtmaga makul bildim. Men bu maglumatlary olar bilen paýlaşdym. Öňümüzdäki ýyllarda bütün dünýä täsir etjek zatlar hakynda aýtdym. Ýöne başgaça aýdanymda bu aýdanlarym sebäpli men ilkinji nakaunda duş geldim. Biperwaýlyk, şühhe, individualizm. Paýlaşan zatlarymy gat az adam kabul etdi. Bu meni pikirlenmäge mejbur etdi. Belki hemme adam göräýmäge, şeýle bir habar almaga, onu paýlaşmaga, taýin dälligi hakda pikirlenmäge mejbur etdi. Men ilki bilen bir zat etmeli diýip pikir edýärin. Habar gaty düşünükli we anyk, ýöne taýýarlyk gerek. Bu şahsy tejribemiz hakynda beýleki adamlar bilen gürleşmeligimizi duýýaryn. Adamlara hormat we anamdan başga zat şeýle ul täsir galdyrmaýar. We döredijilik jemgyýetiň edeýasyny gorkusuz kabul etmeklik we onuň işini ýerine ýetirip biljekdigini inanyrmaklyk üçin hem şeýle zatlaryň hormatyny we anamyň gerekdigini anlanýaryn. Bu jemgyýete edil şeýle gymmatlyklara mätäç. Biziň anamyza mätäç, hormatymyza mätäç. Biz hem şoňa ýetmek isleýäris. Şonuň üçin forumyň şygary global krisis, halas bolmagymyz agzybirlikde. Bu da baglanşdyrjy zat. Anam bermeklik, gorkuny ýok edip bu şu wagtga oturan rahatlyk ýagdaýyndan çykmaklyk. Meniň pikirimçe bu üç element esasdyr. Bizi dinleýän we görýänleriň hemmesine ýüzlenýärin. Çağıran adamyňyz hawa gelermeyenden başga hiç şartlyk zat ýokdur. Diňe bir biziň üçin näl, eýsem indiki nesilleriň bu maksatlary ýetmekleri üçin
hasky dünýä üçin durmuşa geçirýän bu ajaýyp işiňize, dynanyňyza, taslamalaryňyza we maksatlaryňyza goşan toşmak mümkinçiligi üçin size hawarsyn aýdýaryn. Şu gün bize bar bolan şeýle aýratyn hukuklary biz indiki nesillere hem goşurmalyrys. Biz bu beýik zynjyryň intak diňe bar başlangyjynadyrys. Ve biz bizim yeketek vazifemiz birleşmek ve ýagşylyk üçin işlemegimizdir. Sarp edici ýaly haýwana garşy durup bilmejekdigimizi ananýaryn. Ýöne şonu da muňa mätäşleri tapyp biljekdigimizi hemem ananýaryn. Elmidama, elmidama, elmidama. Tawrym. Elmidama. Tawrym. Thank you very much, Marco Antonio, for your words of support to the creative society and for bringing people together, and for your profound understanding of the danger in which we as humanity now find ourselves. In fact, in the near future, we will all move out of our comfort zone. The only question is now, will the climate destroy the comfort zone, or we will step out of it ourselves? Marco Antonio derejesilik jemgyýetini bollaýan adamlary bir ýere jemleýän sözleriniz üçin size çok sağ We are not in control of the Häzir climate. wagt adamlar The year alanyň 2022 has düşünýär been a year üçin. of a tragedy for many people. But Aslında yakın wagtda hemmemiz rahatlyk zonamyzda çekdik. Yeketek soraw nädir? Bu rahatlyk zonasy klimat tarapyndan ýowdylar ýa-da özümizi goýarys. Ýöne hereket etmek üçin. O agadaçylyk etmeýänligimiz hiç kim şüphelenmeýär. 2020-nji ýylda adam üçin letbalçylyk ýyly bolar. Emma adamlar bolup geçýän zatlaryň dogry suratyny görýär. Habar berişleri işleri üstünde düýme hukukundan soýar. Ine bir mysal, Pakistandan milyonlarça adam täsir edenler, dünýä metruwaty bu aýlygynç letbalçylyga diňe bir söz berdi. Dünýäniň dürli künjeklerinden klimat hadiselerini aşaýat bolanlaryň dodoklarynyň bolup geçýän zatlar hakda hakykatda eşdelin. Bilmedik näçe facialy wakalary berilin. Muny näme üçin bilmeli? Seredin bu hemme dady düşünýärsiňiz. Or frighten us. But right away there comes a thought that it happens somewhere far away, and it won't happen to me. But it seems like that only until it happens to you personally. No, I got really scared. Мы начали задыхаться. Lost my friend in it. I look in my mirror and I'm on fire. We only had minutes to get out. Anyone can become a victim of the ruthless climate Cerberus. Dünýäde gün saýyn hawa we gasyklar köpelýär. Olar barda habarlar we täsir edýär. Gynanýar we bolupdurýar. Ýöne bu da buraya bolup geçýär. Ýa-da bu meniň bilen bolmaz diýen pikirler gelýär. Ýöne birden özü bilen 100% bolýan pursatna çenlik şeýle görünýär. Bilmedim, gatwokdum. Tüste bolup başlady. Ayna seredip o adamlaryň gördüm. Oçun bari bir näçe wagtymyz bar. Herkim rehimsiz hawa serbusynyň we özü üçin iň garaşylmadyk pursatda gurban bolup biler. Näme üçin? Indi howanyň betbalçylyklaryndan ejer çeken adamlaryň hekaýalaryny görkezler. Bütün dünýäde olar ýaly milyonlarça adam bar. Olar dinläp öňe ýöne bir sowal jogap bermek üçin bu serbusi öňüze welene taýin bolarsyňyzmy? Meniň adym Douglas Franklin Ryan we men Bakiymetri odundan halas boldum. Davşyň beýle tarapyndan tüsse gördük. Belli bir wagt tüsse soltudy we diňe bu bulutlar ýokary çykýan ýaly. Soňra ot dağın üstünden geçip enlikleri bile taraf aşağı inip başladı. Aslında beýle däl. Ot derýanyň arasynda bolup geçýär. Depeden aşağı düşýän sebäpli alada etmedim. Soňra buyrukda täze ojagy gördüm. Soňra bökdi, derýanyň üstünden bökdi. Soňra ýolum geçdi. Soňra iki tarapyndan odu gördüm. O ýerde çykmak üçin ýarym saat ýa-da 45 minut bar diýip giretdim. Emma aslında bar ýok.
benim vaxtım vardı. Beni yolladım. Otodaşlarımın birinin dahi John Hogan vardı. O 74 yaşındadı. Men John gitmeli vaxtımı tığırlı değildim. O şeyle cevap verdi. Men hiç yere gitmerim. 10 yedek gördüm. Bu yerde 30 yıl yaşadım. Hiç yere gitmerim. Tabi bu yerde gidip kadar bitirsem ben ölürüm. Şu yerde kalsam ölürüm. Tuvuk ölçülü etmeli bulurum. Ama ol ölürüm. Ol emeğim. Nemçözüm yıllarda Kaliforniya'daki yangınlar güçleniyor. Sokarıyor ve şehirler köpürler ve olur zemleri makinleşiyor. 1990 yılda planetamızın üzerinde narazılık ve sağlık yıl çıktı. Şu sebeple magma içerilerinde yukarı galyar, ganediler, bulup dinler. Yer gavunu ediyar başı yukarılanıyor. Yerine sebep oluyor. Yer gavunun planetaların içkilerinden daha çıkmalı künçelikleri kesediler. Kaliforniya dünya şeylerin çıktılarını çağırırlar. Bunların sağını köpürmüyor, aladonlarca alamak. Bu mavvanın bu yerde yukarılanyanın anlayacak. Aslında tupan, agata, asit tupanların topa trajektoriyan sayılır. Adatçı tupan, etkiyen kuzakora, Konyene günorta, dürli. 5. kategori Konyene tupanı 1997 yılda bu yerde geçti. Aslında sebepteki agata Konyene tupan Akiyana takriben 700 metre uzaklıkta yaşayan için soğuk derecesi 1 metre boyu bir yarım and when I went outside, I still bitirettim. Bunların hepsinden sonra ilerleyelim bilmedim. Hep bir yerde vardı. Çalışkanımda gözümün bilmedim. Beri ve araçlıklı sıvıatın içinde bolup geçti. O son nerede? Hepimiz hemişe hukuk olacak burada anlamamız değeriz. Ama aslında belli değil. Ovanın üç göbeği her adama tesir ediyor. Demek her sıvıattan her adam tesir ediyor. I mean, it is affecting every single person now. Üçüncü sentyabrda yanım oluyor. Günün ikinci yarımında da tüstögat uzakta görünüyordu. Son olsa akşam hem de dat yıldırım çalıp başladı. Politsiya işgärleri jaýlara mümkin bolýança gaçyp özüňi halat edilmeli. Çıktılar, avtobuslar vardı, avtoğullarda smeni işgärleri vardı. Kim başarsa çalıp evakuat edildi. Kim özleri bilen maşina buradan bilsen onu alıp gitti. Duydum yine 4 yaşında çağırmen tuttu, maşinasında götürdü. Öğren uyanmın oluyor. Üstü boğup başladı. Öğlenin dediğin serka. Divarlar şu yerde durdu. Hemmedat yanning, jay, avtoğlar, resmi namalar hiç tatlı almadı. Bunun künnel, hiç kimin görmağını istemok. Korkunçtu. 60 yaşında şunu meydişlerdi hiç görmedim. Hatta korkunç filmde de görmedim. Karar gelecekti bu yerde yaşamak isteyerdik. Esas anam topuyun, televizyonun arası kuanın tumuruğunu. Dün hemmedat durana mengdiyer. Hemmedat bu oğlu, indi olsa durup seyret yarını bu laflar yok. Bu bize karışmadık adımız. Bilyersin, ulan hemmesi bir vada bollu. Bir neçe günün hemmedat bu oğlu. Son olsa sonu yan bardığını gördük. Bize gati ağır değildi. Tu ekinimiz su coşması bilen yol edildi. Daşta öğrenmede su vardı, elektrik yoktu. İyi bir şekilde adımız yok. Biz yakın olduk. Daşta öğrenmede su vardı, elektrik yoktu. İyi bir şekilde adımız yoktu. Biz yakın olduk. Adamlar ağlar, ölürden çıktılar. Caylarını halas edecek oldular. Beni İngiliz'in avlarında 4-5 yaşlı çağani ve bir enani sudan yüzüyen gördüm. İmeğe da yok, yine su halas olduk. Sığırlar hem açlıktan öldü. Bunların hemmesi gözümüzün önüne bolup geçti. Caylarımız yıkıldı. Biz yine açık ovada yaşayarız. Sonki 24 saatin devamında Pakistan'da bundan uğrak adam öldü.
Tuğama mottu, yani bu kadar şeyle güçlü olur diye karışmadı. Şeylerlikler Pakistan'a bolup geçen bu İran edici su coşması, diğer Pakistan Çin'den eğitim bütün dünya için bu anın gittiğinin topluğu arada oyanmadır. Şeyliğe alış yapmalı, itilenip yurdu, yol ediptiler. Näme üçin Pakistan'da muson ýagşlary adatdan daşary güçlü boldy. Soňky ýyllarda planetamyzyň aylanmagyna ýetirilme boldy. Bu magmanyň ýeri içerilerde yer ýüzüne işleme kurulmagyna götürýär. Kızgın magma gabuga has ýakynlaşyp dünýäniň dürli künjeklerinden katastrofik su joşmalarynyň sebäbi bolan ýere suwlary çok bolmalyna sebäp bolýar. Hiç kim onu karışmadı. Şunun için adamları duyduruşlarmak mümkünlerle. Çaklama hava çıktı. Ben bu yerde Hollandiyada 36 yıl doğru yaşayarım. Ömüm böyle tarnadan durup edil bu derecede der. Olgun fadi yolu dikler. İndiki dakname, sokname olur. Belki F2 ya da F3 tornadasına karışyarız. Şuna näme deriz? Ömrümde böyle yer titremesini görmedim. Bu kadar uzun. Biz hakikaten korktuk. Başkalarında 4 adam öldü. Bugün ben onları cayladım. Yine onu kıvarmışım, yaralanmayı, özüm ediyi duyarım. Beni kılıyor. Köp adam yaralanmayı, köp adam öldü. Köp yıkıldı. Günün ahırında bundan uğrak adam öldü ve bunun beşikten uğrak adam yaralanmayı. More than 1,000 people who lost their lives, and more than 1,500 people were injured. Uçuşta adamlar ölür, yıkılır. Ayarlar, bıçaklar, yarasınlar, hepsi ölür, ağlayarlar. Näme üçin o wagtlarda bu İran çıktı, yer titremeleri ýüzüne düşýär. O wagtlarda yer titremelerinin sanyny köpelmegi magmanyň ýokurlanmagynyň netijesi. Basışyň ýokurlanmagy sebäpli magma wagynyň üstüne çykýar we dünýäde yer titremelerinin sanyny köpelýär. Öňüň alış çäreleri görülmedi sebäbi hiç kim ona garaşmady. Bir saatym içinde suw wasy, adatça suw joşmagy 2 günlük ýagşy bolup biler. İlkinci olarak adamların öýlerinden çıkıp başka yerlere gidenlerini gördüm. Benim için in täsir alıcı ýagdaý boldy. Egi hadise sebäpli özüňizde zor bilen terk edilip başka yolumuz yoktuğuna şehrimizden boksunyalı şehir reside uzansız adam öpümüne zor bilen talep taçıp görmemizi görevimizi götürüyorum. O manyada da erbesti. Küçücük çağlar, garp olurlar, çok cesetleri öýlerden çıkardı. Bu hiç kim garaşdyrmadyk wagty boldy. İşleýän yerimizin hep meselesi aslında değil. Jaýlar bu wasty, ahowlar, suwlar. Olaryň hepsine dostluk ýitdirdik. Maşynyň garp bolanyny gördüm. Ýöne kime geçip bilmedim. Soň bu ýere Jaýlar gaýdyp geldim. Bu şu ýerde de edil şonuň ýaly wagty boldy. Bu dowam etýär. Bu etbaçyklar bu ýurda bitýär. And then I come back here in Fujairah, the same thing happened. And I think this is continuing. It's gonna go from country to country. Man, oh man. Goodness gracious. You guys aren't gonna believe this. Bunu anlamak kıyın. İnanmazsanız bu değerli divanı. Bu adı çendim. Şu adı çendim ben yanadayım. I'm okay so far. But this... Yani bu hiç iyili ürkünçlerden. Bu değişme değil asla. Ben içeride ucan ettim. On ben yeri de o bilyar. Hazırlıkça da tuğuy, cay taktan yançar. Şunun için hazırlıkça go alıdık men. Hazırlıkça go olur. Hem de go olur. Öyle yüzde.
Everything's okay. Continues to ramp up. Oh my God! Oh my God! Holy crap! Bu yerde 29 yıl yaşadım. I can tell you that I've After 29 years, I've never experienced or seen anything like this. Our families have lost everything. It was and knowing we only had minutes to get out. It was horrifying. My trailer was shaking back and forth. Ben ağamda başka yolumdan yoktuğunu aytdım. Yaşarız, ya da ölürüz, ya da ölýäris, görýäris dedim. Eger yerimizden turup başkalarymyň hopsuzlugy etmesek, ingerwesat bolar dedim. Şonam etdik. Ben o soňşeny ýazdım. Men ýalnys men seni söýýärm dedim. Diri galjagymy ýa-da ýokdugymy bilmedim. It's all underwater. It's very sad. I know that there was screaming for help. Demek çağıran adamların, uçaktaki adamların vardığını biler. Bizim gidecek, bizim gitmeye için yerimiz yok. Bugün ecir biz çektik. Today, it was us who suffered. Bir de klimat We were Cerberus'u attacked hücum by the etti. climate Cerberus. O bizim ölürse deyip It destroyed all canlarımız homes, alıyor. took our lives. Yönünün sana taraf geliyor. It's coming for you. Onun gelmeye biz tayin For its arrival. Řekněte mi, jak je to možné. Jak je možné, že trpíme klimatem? Tito lidé se teď podělili o své příběhy. Museli čelit klimatu a přežít veškerou jeho zuřivost. Aydın, nehirli şeyler oluyor. O adam ecir çekmemiz nasip oluyor. Bu adamların örtme kayalarını paylaştılar. O abilerin %100 olup ehli karıştırıldığından hala bulmadılar. Milyonlarca adam öyküvarlı. Kadir kuantan milyonlarca adam ölüyor. Dünyadaki muhabbet başlıklarının eller çekkerler. Görüp hakikaten demirlenirler. Nem için bir de fırıntar yetogoloğuna bolup geçen atları hakikat aydırmaya. Açana çekip çıkmamalı. Začali mazat pouhý týden po jejím zveřejnění. Komu se vyplatí, abychom my... Galibiyse de hatta adamların geleceği arada hasavat şapetlerine hep desem eyyam onu tutup geçirip başladılar. Biz adamlar hiç tadı bilmesek kimin suidası var. Çok az düşünüklü. Hükümet başındakilara ve onların alımlarına galibiyse de bize trilyonlarca dolar alıp sökümüde o uğurlamayı devam ettiler. Ananyasınız mı? Buna türevlerinizi seyredin. Türevleri yaptılık ve açıyı mahvelemeli. Gerçekten nerede olduğunu açan dehin benim için bu soru cevap verir mi? CO2. Kde je moje levná elektřina a pohodlný život? Samotní ekologové nám nedávají více než 10 let.
Ekologların özleri hem de 10 yıldan kopmak vermeyeler. Şu neşte matematik modellerinde ardından 14 yıl ses verdiler. Ene geleceğimiz. Yani hakikaten hayran halyar. İn vurmanı bir yurtta hakimiyette sorumluluk başladı mı? İn belki bu devirde adamlar halas etme için burada edilir mi? Öyle de hem ekşini ve hem de adı birleştirme. Onun yerine hem de açık yer ve bölüm yer. Kašlete na lidské životy. Kašlete na pravdu. Právě proto ignorujete realitu a štěkáte na... Siz yudolar satılımız. Adam durmuş hafta alada etmeyeniz. Siz hakikat hafta alada etmeyesiniz. Şunun için hakikati erslermez edip adamzadı halas etme için hele bir diyenlerin uğrunu güdüyersiniz. Yani hiç etmem. Gelin kovanın adışı yağlayıp aydınmayacağınız görelim. Sonra sizin yalanlarınızın hemmelere şeyle açıcağınlar olayın. Dine öz müşterileriniz tarafından yırtılarsınız. Eğer böyle de alırsa oynayan adamlar. Planetamız çok farklı ulu binadır. Olikler, yenyar, ötekiler, yarlar. Siz has yukarı çıkıp hemmeladın olduğunu inanır yalnız. Emma bunlar yalan. Koyacağınız ve kaçıranız şunun yanmasın. Kalanları eyyam, odalı, ötüsü vasiyat. Bir salımdan hemmeladın seçecek adamlara näme diyeceğimizi fikirlerim. Asli hareketlerinizin toplama ve ağladığını onlara näme diyeceksiniz. Cüyünüzü ve ağzınızı doldurup dine bize pul beriyerdiniz. Yanlış saatleri, önlü postulatları ile sürdettiler. Vědeckými postuláty. Takže, Ondan parazitler, bana cevap verin. Pulum nerede? Yine de bir redakör talayan, eciyler, pulum nerede? Onlar nerede? Sarf edenler, gözüm. Oraya ormanı bilmeyin. Bu soruya cevap verebilir misiniz? Adamları teriyelemeyen ve sevdice yaklaşıklarını ve bize karışan dağıtları düşünürmem yerine näme etýänimizi düşünmersiniz. Ankollar. Hova bilen nämelerin bolup geçýänini düşünýän çynnak ýa-da var. Hayvanların günäkärdigini aýtjaňyz, biz däl hamada ýaşaýarsyk. İlkinciga yemeşigini kim neydi? Özü ve Lukman ve Beylek hastalar näme? Adamlar has akıllı bolalyň. Adamlar has akıllı bolalyň. Yoksa biz barmady beseder. Benim sorularıma hiç veriniz cevap vermeyeceklerinizi düşünüp bilmem. Galiba size korkarsınız. Hakikaten gizlenin yarına soğuk yerde oyun yansınız. Baş edilmenlerden korkup titreyen, yağdayı bilen iş çalışmam yerine üstümüzü hoptu ne edip soğuk aldığımızı yapmalıyım, aldığımızı yummalıyım bilyemiz. İnni pandemiye vardı, ilk pandemiye vardı. İnni beni yadro uçu bilen korku diyarsınız. Eşidin, dahıllar, yadro zarbının dine hemme dadı çatlaştırıcılığını asla atyarsınız. Elbette, bu dine sizin için işler, oyunlarımız için, təzə bir zat oylap tutmanın zerurluğu bolmaz. Şonna da ganamalı devam ettireriz. Saçımızı kesersiniz. Yıkı takınçılık, hemmemiz kadıdan çıkman ölülüyüm. Şunun için hatta bunkerlerinizde de bil bağlap bilmersiniz. Hova hiç kimi gayrılmaz. Bizim ahlimiz ölmeli olur. Hova hiç kimi gayrılmaz. As you can see, we all live relatively comfortable lives on the edge of survival and an unknown future. The so-called rulers of this world tell us exactly how they will fix the climate problem. Görüşümüzü alayıp nämelim geleceği ulen yaşamağın arasında hemmemiz has almak durumuşlu yaşayarız.
Bu dünýäniň hökümdarlary diýýänler klimat meselesini nädip çözýärdiklaryny, näme üçin olaryň bir tarap missiýalaryny düşmanlygyny anlaýarlar. Şeýle bolsa, want to make a lot of money from the scheme, but ignored the very important. Doğun gurlaşan çözgüdümüz, şu günleri kardeşlikten eşitken beynimizi uyan CO2 ergünün daşından. CO2 Allahçıları bu mailnamadan köp pul kazanmak istediler. Yönü 24 bin yıllık muhasikli planetanın yine bolup geçen ilk göçmeleri erfermedi ettiler. Bu ilk göçmelerin değil görülüktür. Hesaplamalara göre CO2 teorisini gollamağa kömür etmek için klimat krizisi çözülmedi. Yönü katastrofik hadiseler dine ösyer. Şimdi kim sapsın? Once upon a time, they thought that this was a normal cycle. CO2'den sonra girdeciliği hiç modeline uğurlu. CO2 girdecinin real modeline uğurlu. Burvaltlar bunun adeti aylaudunu. Burvaltlar bolup geçen hadiseler şol kawatki bolup geçen aylaulary meňdeşdirmekdiler. Galy bersede her 1000 ýa-da 3000 ýyldan onu ilk göçmeler ýyllyk ösüwçülükler bolup geçýär. 18-nji asyrda soğuklaşdy. Soň bolsa ýerdäki temperaturanın ýoklugyny başlandy gördüler. Alymlar salkynyga umyd edip girdeci gazanmak kararı verdiler. Politicians can dictate green energy propaganda. Öğrenaklı bolansan, bunu kontrabergen adam faktorlarını düşündürüp gözlewçi teriştelerini köpürtýärler. Bu şeyler siyasetçilere programlary ve köpçülük berýär. Siyasetçiler jerime, ugleroz, salgıdy we CO2 quota satu bilen bäsleşik etmeýän ýurtlary güledip ýaşyl enerji propaganda maýdyklar. They collect our money. Acayip metu birden çok kârhanları olmanın neticesinde bu fikrin Türkçülüğü ve beynimizde yayranan oynanıyor. Aslında onların göz önleri ya da çocuklar yani zadiden sonra etmeyiyoruz. Milyonlarca adam daha borsudur. Kuşlarını vurmak, yahtasını almak, ufuk çorları uçurmak ve bu adalarda oturuluşu için pullarımızı yığınayarlar. Bunların hükümeti bizim halkımızın tarafından himayet edilemez. Ama bir yalan satmak, ondan çok girdeci almak ve boyunlarına hiç hili vaade vermek için bataklığı işe uyur adamlar. O adak bu maliyetlerine karşı görüşmek için trilyonlarca dolar sarf edildi. O anın ülkünün hakik hukuku hiç yere tapılmadı. They experience all the dirt and gain of the consumerist format. Allah dediğin alımlar hakik sebäpler barada gürleşýärler. Neticede onların yapylýar. Üstünden gülýärler we olmaýa-da köpçüligi açyk neşirlerde çap etmek mümkinçiliklerini bitirýärler. Sarf edici formatın hakikati we oýunlaryny baştan geçirýärler. Premium paket şartnamasi bilen. We are currently going through a 20 Emişe bolşýaly ýönekli. Ağlanırly. Diňe sığırlarymyzyň mallaryny azaltmak we CO2 salagytlaryny köp tölemek bilen howanyň üýtgemegini ýeňip bilýäris. Emma bir mesele var. Häzir wagtda 24 000 ýyl howasy başlanýar. Oýlap tapyp meselemi çözýändim üçin ol bitmez. Ona näme? Häzir wagtda biziň bilen bu life formuna tomaşa edýänlerin köpüsi klimat krizisine boşta çözgütler ödürlerini düşünýär. Durmuşumuz ve yakınlarımızın durmuşu hükümetlerin, hükümetlerin özünün işi uyulup modellerle doğrulda. Beyniyeciklerimizi nerede gösterip biliriz. Şu gün başlarız. Ya da çıkarız ve bağışlayarız. O anın yıkımının hakik sebepleri var da mağlumatları tanıyanlarımıza yer etmişler. Ama bu sizi değerli hesapladılar. Ama bu mağlumatları türlü adamlardan, çeşmelerden ve platformalardan eşitse bu has işlerini öğrenir. Görülüyor, your advice, then not only the neighbors, but even some scientists could really use this advice.
and make their research outside of their very narrow field that they usually concentrate on. And here's what they might discover for themselves. Since 1996, there was... Sağ olun Olga. Bu gatı o maslahat. Diňe goňşular üçin näl käbir alymlar üçin bular peýdaly. Derçaklarynyň daşarda bir taraf gözle geçirilse, bu bolardy. Ine tapyp biljek zatlary. İlkinci çaklayış modeli 1996-njy ýyldan beri beýleki planetalarda da sinkron ýetişmelerin bolup geçýänini siňalidi. Bu meselanyň global derejede anlatýar. Bu bir planetanyň problematy däl. Kosmosdaky galaktikaның maştabynda planetamyz bir kenarda çäräni derejesinden başga zat däl. Kosmos hakkında azat biler. Şonuň üçin hemme birleşdirmeli, fiýlamaly we öwrenmeli. Bu meselanyň üstünde işleme üçin iňowat alymlaryň bir ýere jemlesek, mümkinçiligi bar. Şonuň soň hemmelere ma'lum bolar. Emma bu hakda hiç saat etmeye wagt bolmaz. Çünki sağlıklarını köpeltmek ve pul kazanmak siyamalarını yöretmek bilen owanyň ütkömegine garşy görüşmek üçin wagt ýitirmegimizi dowam etdirsek, bu işi yerine ýetirmeriz. Gelin alımlaryň CO2 we planetamyzyň ekosferasyny onun barada näme bilýänini eşitleýin. Антропогенное глобальное потепление – это грандиозная научная афера 20-го столетия. График хоккейная клюшка. Я посмотрел на этот график и сразу... Антропоген глобалlylygy 20-nji asyryň iň diagramasy edip derhal çanyň isini duýdum. Ýalanyny bildim. Bu sözüň dogry manysyny häzir zaman ilminde gözüňe boljak bolýar. Bu hakikaten hem adam tarafından döredilen hovanın ütküme ulen birlikte döredilen inziyanı dilde uşuk. Сегодня нам из каждого утюга постоянно говорят о том, что в изменении... Nasaların yeni şkadanın değerli fanasını oynanın değerli. Hava jemgyýeti hem ele alırlar. Häzir wagtda bize her bir demirde hovanın ütkümeğinin adam tarafından çıkarılanan CO2'nin günahkarlığı aydılýar. Модель антропогенного происхождения нынешнего глобального потепления и его угрозы человечеству – это миф. Отдельный вопрос, кому нужен этот миф. О2 нам предлагают закрывать заводы и фабрики, перестать отапливать и заправлять. Aslında hep vaktiyle yönetim ise kimdir bir ona benzer. Her global yıllı antropogen gelip çıkış ve adamlarda avanan hobby ayrı sorular bu mevkimelere. Çoğu kibilen görüşmek için vize zavapları yapmak teklif edilir. Çayları yılatmayı ve atolları benzinle doldurmayı, etmeyi ve duşlaymayı besedinmeli diyorlar. Şeyler hem bize adem alıp çağa doğurmayı besedip umuman planetede никакие меры не приводят к успеху, а наоборот, от одной климатической конференции к другой. Acayip değil mi näme? Salgı salmalı halına yapmıyor. Cemiyetiň umumy gödäwçiligi üçin uglerod dioksidi meselesinde has güýçli lemheleri göz getirmek. Çok bilen de bolmadykda 40 ýyldan urak we dowam etýär. Emma bu soňky netijeler näme? Если вы верите в эту историю, то вы будете испытывать страх. Bu wagtda çelli çäre üstünlükli bolmady. Tersine bu klimat konferensiýasynyň belirtmesinde atmosferada CO2 diňe halkara kanunlaryny we hakatlaryny äsgermezlik edip besmegini dowam etýär. Выбросов CO2 в атмосферу. Оно оказывает влияние на людей или на ваш... Bu hekaye bu wagt nesihat CO2'nin yerdäki ýogutjagyny ýa-da ölürjegini ýa-da başga bir ananyan ortamaz. Bu hekaye ananyan ortamaz göküwe günahkarlyk duýarsyňyz. Garadgapçyny da Greenpeace uly çek iweri. Углекислый газ – это малая газовая составляющая. И его очень и очень мало. В атмосфере всего 0,41 тысяча.
Olan təsirlər atmosfera çoğaltıdığınların hakik azalmanı təsir etməyər. Adamlara ya da qapçıqlarına da təsir etməyər. Kəvər azatlıqları üçün. Emma hava və hava hafta 1 santimetr həm çişmər. Dönəlim qaysı cənavların qaysı səbəblərə görə çəklərindən nəvə sağlıq qalmıyor. Aslında atmosferada çoğaltı nəçə rəqlini bilirsiniz. Kömür turşuğadı olmaqla düzüm öyle atmosferada var ya 0,41% çoğaltı var. Yani resmi malumatlara göre çoğaltı derecesi 4'de. Bu näme mani veriyor? Milyona milyona bir bölü oy. Başka çaydıların atmosferada çoğaltı her 10.000 hava molekülası için 4 moleküldür. Emma size bu moleküllerin formlardan birliğini düzelt. Atmosferanın kıvıryanın aydıyar. Yönü 4 molekülü 10.000 millet atmosfera molekülleri için индустриальную эпоху оценивается разными исследователями от 1 до 12%. Çelik çoğanın yutkumanı sebep olup bilmez. Buna olacak hiç saat 2 sene araştırmaz, hiç saat alınmaz. Yönü karışım kalıverse de adamlar bir atmosfera çoğu koşmayalar. Şeyler hem ummanlar, vulkanlar, ağaçlar ve baksalar yaltı gibi çeşmeler var. Onlar adamlar çoğu görülüyor. 1750 yılında Çanavat çoğu konsantrasyonun umumi yapılanmanı adam tarafından ikrar edilen boşan türlü ölçüler tarafından 1%'den 10% için hesaplanıyor. Her yıl çoğu kintunlarının yine 5% tutuşadığında cevap verdi. Galantılsa 5% ummanlara ve bu yere dönülen rastlar seviyor. Alo. Adamın boşan Goşmağından Volkeri Soğukin 0,3% eyyam atmosferada bolan onu görüyorum tutup atmosferanın umum görünümünü atrabagen Soğukin 0,10'dan 1%'dan 0,10'dan 12% çenli bolur. Birden 2'den birine çenli götürün. Yani bir adam atmosferanın belli ki milyon moleküllerine birden 12 milyon moleküllerine koştu. Şöyle vakitlerinde uygulama kalıplarından mahrum oluyoruz ve eyyam ahmiyesi CO2 konsantrasyonunun bugünlerine adaptan mecbur oluyoruz. Dünyanın akıl zavotlarını ve kârhanların düzürsek ve temel malbete sebep 2050 yıla çenli bu CO2'den 401 ppm'den azalmana getirir. Kapitalizmler birbirinden başka sebepleri ve adetlerin ve tutuşurların durmuşunu veyran eder. CO2'yle Komutörşülerle global yıllığın arasında asla hiçbir bağlantısı yok. Takminen 1945 yılı 1980 yıla çektiği CO2'nin çok yukarılayan doğruna global toplamlara doğru vardı. Şunun için bu yerde asla bağlantısı yok. Son 60. yılın doğumuna malumatlara serefleri adamlardan has gök CO2 çıkarma için neden akıl feallarlarına karamazdan bu atmosferanı kızdırmak ya da soğutmak var da hiç karar verilmez. Edilşen için falan adayyanın başarılarına adamlardan tamamı bolmadı. Paniyatı özbaşta kızdırılır ve soğudurulur. CO2 her zaman global temperaturuna el tepkir ediyor. 2019 yılında pandemiye doğruna adamlar CO2 tınırlarını epesle azalttı. Bütün dünya karantin edildi. Ösümlükler ve zavatlar saklarını ve şehirlerde hava gazları şeyler karantinini vermez. Vermez. Atmosferde çok konsantrasyonu ösmüyor devam etti. İmkan tesiri olanlarsa adamlar yukarılanmalar 2010 yılı ve yakında 2000 yılında adamlar hastalık mühim doğurdu. Yanından olmanı ve tedenlerinin bunun yargı çalışmanı görmeli edilir. Bu öğrenliğinin özüşteplerini hayallanmak. Ama bu изменению климата. Но ведь если CO2 растет по естественным причинам, то это все равно должно увеличить. Atmosferada CO2'nin geçircesi ummanlar.
Yerde hakiki kurtuluşuna и именно водяной пары создают до 95% парникового эффекта. То есть по содержанию в атмосфере водяной пар превосходит в среднем 5000 раз содержание двуокиси углерода антропогенного происхождения. Парниковый эффект от СО2 крайне низкий. А есть ли он вообще? Согласно теоретическим расчетам, рост СО2 в атмосфере обладает охлаждающим эффектом. Все говорят, что парниковые газы нагревают атмосферу, но это совсем не так. Совершенно ясно, что парниковые газы охлаждают атмосферу. 70% охлаждения Земли вызвано инфракрасно-активными газами. И теперь мы можем задать призовой вопрос. Как еще называют инфракрасно-активные газы? Это наши газы. Вместе с некоторыми коллегами я проводил эксперименты, чтобы выяснить, может ли СО2 отдавать тепло или не может. Поэтому мы построили небольшие теплицы и попробовали нагревать их с помощью энергии Солнца снаружи или внутри с помощью искусственного обогрева. В результате эксперимента получилось, что повышение концентрации за индустриальную сотню тысяч лет, когда еще не было никаких автомобилей и заводов, обнаружен концентрации СО2 значительно В 1985 году эти данные начали исчезать из статей, что странным образом совпало с созданием консультативной группы ученых, которая позже стала межправительственной. Что приводит к Ineplanetamazher on künjeklerinden dürli voltgeçer global hava ve basınçların başlarına çıkıyor. Bu aylarda planetada üstüşmüler taraflı vulkanlar ve yer titremeler işlemleşiyor. Magma yukarılanıyor. Bu varsa ummanın değerli durmağına sebep oluyor. Akyan çumurulma vulkanların bu yönüne sebep atmosferde CO2 konsantrasyası saltışıyor. Bu her on künjeklerinden oluyor. Bu IQ'suna ve muhaçın götsam sporsanız ve bunun yerine hükümetler beynini diyorsa ve balilin ortalarının bazılarının aşıdan etinin sebepleri çıkan ötken varsanız bu fikir aşma için muhatam olursunuz. Dinozavrları alıyorsunuz. Doğru. Sebebi senin bir alma için götsamsız. Закрывали рты честным ученым, пока создается иллюзия борьбы с mizerными количествами СО2. Her yalan alımdan kulumuzun nire de nem için esası sarf edilen sorumun vaktiyle nem için kulmak liderek. Eğer yalan çağrı var vakti nem için doğrucu alımların ağzı yapılıyor. Az miktarda çoğu karşı görüşmek yağlayı dörüdülüyor. Milyonlar çağdan bu vakit targilizmalarını ölüyor. Şehirler buyuran ediliyor. Klimat bozkuntuları insan kupuluyor. 10 yıllık aile ve bir pervalımız sebepli planetamın çıkmağına çok yakınlaşıyor. Ösiyendeki dostluklardan halak etmenin yıkıdak yolunu dörücülük cemiyeti kurmak için birleşmektir. Dine birlikte çağalarımız için khas bu dünya dörüdük ve milyarlarca adam ömrünü halak edipler. Geleceğimiz her birimize bağlı. What an amazing video. As you have just seen, the theory of human-made climate change is a proven fake. Just like the weapon of mass destruction in Iraq, we have been brainwashed with the image of the enemy, and we must sacrifice our well-being and trillions of dollars to fight that enemy. The Paris Accords and the Kyoto Protocol require that, and those two documents were signed based on one single piece of supposedly scientific evidence. Yalnızca görüşümüz yalan tabiken hoğanın hükümü uçuyoruz yamsud edilen galpı. Irak'taki Kürtlerin görüş yaranları bilenden. Bize dünya düşmanın keşfi verildi. Bizim avadanlığımız ve trilyonlarca dolarımız kurban edildi. Bu Paris Şartnaması ve Kyoto Keşfnaması bilen talep edildi. Al-Musud lağamalar yağlayıp
ýaly bir bütöw esasda gol çekildi. BMG'nin binasında Colin Powell'ın sınav turlosu ýaly gap bolup çykdy. Hakkıyta mailnaması işsiz orta alınırça güne yapımlı yer verdi. BMG'nin iş Pennsylvania Üniversitesi'nin profesörü doğru klimat ilminin doğru avrayden düşürülmeni Wall Street Journal gazetinde. Climate research, but also the graphs from other scientists. The published correspondents made it known that they manipulated the data in the IPCC and WMO reports to mislead everyone, including policymakers. Bu diagramma edilen grafik, bileşleyin manipülasyon etmeyen ve şeyleri konstrüksiyon için layık olmamak neticesi. Bu emgede IPCC'nin yol başlığı bu mailnamanın dine bir klimat kodlarının tutuş tarihinde del esendeyle alımların mailnamalarına da tersileyen da bu bilyerler. Yeşil edilen haklarda hemmeleri şolsana ya saçıları araştırmak için IPCC ve WMO'nun hatavatlarına malumatları manipülasyon edildiklerini belli oluyor. IPCC ve WMO siyasetçileri hem boşmak ve hemmeleri araştırmak için hatavatları yer. Klimatgate adı bilen tanılayan bu 2009 yılda iverilen İpoç'ta sızırışının dünya tezaklığına göz getirilen adamlardan olukla harladak verildi. Halkı koşuşturma için bir topu toplama modern yollarını geçirdi. Yıkıtsak neticesi tezaklara azıcık kayınç oldu. Halk grafinin avtorlarına dünya kayınç verildi ve gelecekte ödülerini alıp barışına boğuluşturmak maslahat verildi. Şanlıurfa'nın özünde IPCC yol başlığına hatavatını taýýarlanan alımlara antropogen howanın üýtgünü teoriýasyna ters gelen maglumatlary bildirmek için nädipçe ýanyň barada hiç kim dernemedi. Göçme mani habary bezermekdir. Mark Stein's book, A Disgrace to the Profession, contains hundreds of quotes. Buna derek korumpiirlanan alımların cenayet upory pikiri taýýap teoriýasyna ters gelýänliklerini hemmesi awradan düşünmek için köpçülüklerin kampanya başlady. Düşürlerin öňüne almakdan, maga redaktorlaryň gorkutmakdan tohmut we işden aýrmakda ýaly ulandy. Ine öz aklary bilen gidiplanýan şeýle ýalançylar sebäpli birnäçe onurluklaryň dogamyna ummasyzlyk muhtaçlygy başlady. Almy jemgyýetiň aglaw hukuky barada bilýär. Mark Stein'in hünärçilik maskaraçylyk adly kitabyna alynan kandidatlarynyň, professorlarynyň, Nobel bayranyň eýlerini hakykata görüşini temperatura diagrammasyny ardan galp hukukyny açajan maskaralayan ýüzlerçe staty bar. Kanadalı klimatolog Tim Balşeyle galplyň Pennsylvania Üniversitesinde derle ştat etrapdyrmasyny belirlemegini açajan aýtdy. Ol kitabın avtory grafiğin galplygyny süd etdi. Klubun avtor tarapyndan gozgonan her kagiyet içinde ýeňiş kazandy. Ýöne akly alymlaryň bu barada açajan birleşýänliklerine garamazdan köp adam muny beýik tribunadan ulan etmeýär. Nükleer grandalma ve abrel bilseňiz özüňiz gorkunmak, tolkunmak we howanyn inkar edýän we bitgatçy kesipmeleri var bolmak isleýän kim kim tarapyndan hormatlanýan gradiýanlarmy? They're not laughing now because even more enough to realize that this is Özlerinin ölýän direktire uly sinler ýazýan bayraklary asýan. Bunun bize näme feýdasy bar? Näme üçin bize beýle ilim gerek? Ondan näme feýda bar? Truth reach even those fools. And it is scary because not only the truth... Özlerinin dünya ve adamlar almanlyk aslanýan, diňe wol aýlykly körpirlerden hakyna tutulan hurmatdarlar birleşýänler bolup çykdy. Olaryň kellelerine diňe şahsy gazanç bar. Ol ýerde alym ýok diýişili. Howanyň üstünden gaşarky hereketlenýärler barada çaklamalarny gülüpdirler. Emma näme olur bilmeýärler. Sebäbi olar adamlar toplumda ağır alanlarını düşünmek için akıllı. Bu korkunç. Hakikatin samsıklara da gelme o kötü korkunç. Diňe hakikatin
Hakikaten hatta almanın en elbet vekillerini de yetkenliği üçün korkunçlar, karşı çıkacak adımız yok. Betvaatçılığın sana yalsayın köpölyer. Asıl mesele aile o havanın ütkümü o hakikaten yani bölünür tarafından öğrenler. Çoğu daha karşı bir fikri savaşı sakındır. Çok hakiki meseleler için o için yeterli değil. We need to stop this bickering and stop fighting for the interests of individuals. Hakikaten taraflar. We need to unite. Onların mikropların açacağın sesleri başlandıkları yönü mesele havanın karşısına durmağın ve adamlar hükmüne yaşamağın yolunu tapmalı. Bugünkü bilimimiz bu hava serbirin durma için yeterlidir. Onun bir olur. Yoksa bugün dünyanın, bütün dünyamızı yok eder. İnli ortada vadenceler belirtmeli ve ayrı ayrı karpıratçalan bekliler için görüşmeli, birleşmeli. Karpıtıcı, formatın eyyem könölüşünlüğüne ve hadir zamanlığının durnuksuzluğunu hemmeler düşünüyor. Cemiyetin yıkıcı görünüşü de İngilizler zatlara layık gelmeyer. Dörücülük cemiyetinden başka her kim dörücülük cemiyetini yaşaması yer. Bunun katnaşıcılarımızın dünyada milyonlar çağırdığı çok yıllık cumhurbaşkanlarının tasdikleyen her kim dörücülük cemiyetini yaşaması yer. Siyasi oyun ölçün vaktimiz yoğun. Her kim hakikaten göz bilen seyretmeli, çoğuramı da gözaylamalı. Size en yukarı 14 yıl, maksimum 14 yıl kaldı. Bu 14 yıl yaşayacağımız hakikatler. Matematik model imkansız değil. Hazır koşuşu esaslanıyor. Yöneticilerin faktörler peyda olup ve vaat efesli azalma mümkün. Böylece yardım raporlamasını kurmak yeterli. Bu hem de akşamlaştılar. You might ask why. Because this is the only option that will free up most brilliant people in this world. We will be able to gather them. All the scientific potential. Ama adamın bir almak için bir mümkün vardı. Onu ulanmamız mümkün değil. Dünyanın öğrenimini ve çağlarımızı halas etmek istesek aklı formatı birbirine yükletmeli. Ne için? Sebebi bu dünyadaki en akıllı adamların boşadılmağının yıkacak sorgu. Almayı mümkünçülükleri bir stolla yığınab, alımları, mümkünçülükleri olan adamları bir stolla cemler, onlara derur zatları üçün edip bileriz. Onların amatlı iş için en ağaç şartları dörödüp bilecek yıkacak formatını döröcülük cemiyetidir. Terpedicinin formatı her niçin olmasa bu terör, yöne sonra bu gıdın bilen bu terör ya da sivilizasya öldürürsünü. Ösevirsini, bu umarımdan geçersin ya da elden geçmiş okuluna hatta is a significant driver of climate change. I'm Mark Vitorito. I'm a retired professor of physical geography. The anthropogenic origins of this, of course, have been seriously questioned by a number of folks who are actively researching in this area. But in many respects, we have been closed out of the discussion. And the way that they've closed this out is... Benim adım Artur Vitorito. Fizika geografyasının tesisat çıkan profesörü. Elbette havanın ilk onun antropogen gelip çıkışı buradaki gözleri işçen katlaşan köp adam tarafından çınlakay sonra o aslına alınır. Köp tarafından da çekişmeden daşlaştı. Varşaktaki sorular edildi. Edildiğine gürlemağı ruhsat verilmedi. Avradan düşünülü, işimiz ahmiyet verilmedi ve neşir edilmeğe ruhsat verilmedi. Bu meselede ön tecrübemden naşlatmaların Moğluktaki yazar ikinci kağıdın 8 yıl bundan odal 9 tane jurnallar tarafından reddedildi. Gözlemlerimi 9 tane birinci dereceli çıkartabilen belirlenen jurnallara taşırdım. Dokunmalı izinlerin 5'ti, hatta fikir etmedi. Başı dakika dere olarak taşladı ve bu jurnalımızın çağını beldiydi. That is one way that they try to silence the opposition. Of course, they also get involved in ad hominem attacks, and we have been somewhat, castigated and cut out of the discussion. Onların bir haftamını biliyorsunuz ya da bilemek yöne global yıllığın dönümünü sebep olan verdim. Lokal işlemleri ya da kağıdımızda yazanlarlarında bilen hiç il bağlanışlığı yok idi. Onların hem kuşlarının dınılmalı sebep video çıkacak. Geçti devleti okan
bu gatı yakımsızlığı. Bu apacit sandırmak için finansiyel usulları dine birdir. Elbette şahsi hücumlar bilen hem hücum ediyorlar. Şeyler bilen bizi tankit ettiler ve çekişmelere çıkardılar. Bunların hemmesi şeylerlikte olup geçer. Bu çare sebeple yukarı dereceli nämenlerin bir neçesi profesör şahsi hücumlar terevar edilir. Bu kadar uçular otoğu okulanılı. Ben bir konferansiyada buldum. Ol binasının divarına regardless of whether or not you got involved in ad hominem attacks or if you attacked their research, they in turn... Tanıyan başka bir klimatoloğun kardeşim ve administrasyon tarafından alınan yanmaları ve sistemleri yetenlerinin aydip esaslı bölümün başlığı vazifesinin çekilmeye If you're not playing the right game, you can be... Böyle klimatologların soru etmek için suda çekildi ve şahsi yanmalara tedavar edilir ya da gıdavlarına hücum edilir. Gıdavçılık işlerine hücum edilir. Öz gıdavlarına faaliyeti inşaat şekillerine olmakları işçen basit ya. Bu gatı inanılacak. Şeylerlikte hava, kariyer şartları esaslanıp kurulup ya da yol edilsinler. Ya da oyun oynayan ortamız gitmeyince sonra bilirler. Multidisciplinary approaches are in many respects not welcome and they are poorly regarded. The research teams that are necessary to do this kind of research. Owanın uyutkumarın meselesi gatı çılşırımlı dersara mesele. Ya fizikanın elementlerini ve dinamikasını ölçünalıyar. Tektonik plitaların hareketini öğrenmeyi ölçünalıyar. Okeanograf ve şiir düzeyde çıkıyor. Kabul kanallar katlaşmalı. Klimat alanlarına katlaşmalı. Şeylerde varsa şeylerde taraf çemeleşmeler kurtuluşu karşılanmayar ve bu kabul edilmeyer. Şeyle gözokçuları geçirmek için de ruhlarını gözle toparlar olmalı ve dürli bilimler, hünärmenler ölçün olmalı. Yani adamlar böyle olayları malileştirmeli istemeyerler. Şunun için misal için göçönlerin bu kanalları bilen bu kanalların atmosferi alımları bilen katlaşıyor. Expertise in a lot of different geophysical disciplines. Bu yağdayda sizin bardağınız aslında birbirine närmenlerin uyu toparı. Tevri adalarda böyle kurlarda bolup geçerlikleri düşünmeyenlikleri için edilmeyerler. Emma şolun vaktini özünde bunu istemeyerler. Şeyleri atlar dörüp namusundan anlayarlar. Olarak dersiz toparı diyerdir. Bundan başka da klimat ilmini öğrenmek isteyenler var. Olsa doktorluğa fizik dersleri tecrübesini birleştirmeyi açmak mühimdir. Rotary is a great organization. They have real heroes whose deeds are exemplary. We have heard of some of them. But among them are also those hiding in the shadows and exploiting Rotary's name in their own interest. And today, I want to talk about the dark, in fact, truly disgraceful individuals in their organization. About a week after the Rotary report was published, an individual, let's call this person Karen, from the Environmental Sustainability Rotary Action Group, sent an email to my employer's leadership. Hiding damage. Professor Victoria Sağolum, İştişimizi yağlayıp bu kısra karşı kimdir bir karşı çıksa şaladım her cemiyette neticeleri duçar olyar. Hakikat basıl yer. Yine burayın rotorörülerin birleşeninde meri baştan geçirenler buşlar. Rotorör acayip kurama. Onun hakiki kahramanlar var. Hareketlerinden görevli almalı. Onların kâviler hakkı eyyamleştirmez. Yani onların arasında kolyolarda birlenen ve rotorör adını özgeydatını olmayan hem var. Bugün varsa özgür olmalarını rotorör hasabatı çapadilerine bir hepti doğru vakıçenine rotorörü hareket toparının taşkı kurşağı görmek hakkında bilim karendif atlandırılan bir ayal klimatın nerede olur malumat alımı sebebi olan rotorör hasabatını çapadilerine son ziyanı gözükçülükte saklamak var adı e-mail, e-posta, elektron poştayı verdi. Sizin işgalleriniz katlaşıyor. Birkaç aylarına ol hasabatta ömürlen razılaşmadı ve iş derecemin ceza çäräni görecek ümit edip arkamda bu ahlaklı hayvanlı havar A couple hours later, I had a call
with the vice president of my employer. I confirmed it. I confirmed Jedel hükümler Rotary para karendericilik cemiyetine günahkarladı. Rotary markasını ulanmayı, o an vittima olarak da olmalı kurtulayan çäräni derejesinden kurulması için prezidenti ağladı. Derejesilik cemiyetinin adamlary ağlamalı sleýänne bolýar. Bisa tohmudatdan makalasını çaldylar. Bundan başka da çäräniň iş berjimiň bu çäre gatnaşýanyna habarlydy barada ýa-da doktoruny sorady. Bu informasiýa kampaniýasyna näme çemelişmeli sorady. Bu meniň duramamda bu täsir etmedi. Şöyle çylşyrymly ýalan bilen hat okandan soňra hatda näde doğru burdan ederim de şu söýlenip başladym. Netijelerin nähil boljagyny bilmedim. İş berjimiň näme garaşyp bilmedim. Belki işimi bitirer başgalarykla bilmedim. Bir näçe sagatdan soň iş berjimiň vice-prezident bilen bu hasabaty çylşyran masasykledim. Soňky tevinli debatçylyklaryň açyk antropogençilik däl. Bu an vittima hakik sebäpleri bardy hasabat. Bular meniň pikirlerim we sözlerimi izin aljak däldidim. Ýöne hakykatdan bidar eden zat çäräniň aýdyn sözleri ağzımın ve bedenimin hareketlerini ses bilen kavat gelmeyen ve benim keşfim bozulan mal sebäplisinin aklanılan yağlığını yazdı. Olmanın İslam'ı gatnaşyjylygymy soradı. Aslında bu ayıplamalardan başka bana iyide çekilişlerimiz teklif edildi. Benim keşfimin üstünlerini uyadı ben değerliğimi ayıtmalı oldum. Bu hikayenin elbet tarafı bir adamın hakikaten yüze vurmamı isterseniz ona kaçmak yolunu teklif edin. Bana bu küsmüşten yani yaptığı yarımının ne el götürüyanın hemen bilyamız. Benim fikrim çekaren geçmişte şunun ne olarak benim kıslanmalarımla da yaşı çıkyanlara iyide çekilmek. Şeyler etmek bilen hasabatın hemmesini avradan düşünme havası inanıştayım. Bu skema täsiri boluplar eger hakykatda aýdylanma. Onuň pikirine garşy bir zat aýtsak innekliler azyny açmasan bölekler hem bunlar cezalanmaz. Why they're not involved in studying the true causes of the climate change and if the existing climate programs should be re-evaluated. Clearly, her interest and programs for sustainability. Aslında bu men derejesilik cemiyetiniň azaty, özüm derejesilik cemiyetiniň adyny Rotary Atlantanın çakılı boyunca hasabat güdürledi. Inni hücumun esasy maksady barada karan hawanın ütgümünün hakik sebäpleri barada hasabat bilen ulalaşmaýar. Şol sebäpden ol bize hawanın ütgümünün inkar edýän nezik atlanýar. Derejesilik cemiyetiniň daxily bolmaýan ýalňyşlaryny antropogen hawanın ütgümüni goşanyň inkar edip näde malumlary we proşku ýaratýan derejesilik cemiyetiniň azalary vulkan işçiliginiň antropogen sebäbi däl hawanın ütgümünün arkasynda durýan we oturýan dünýälary şonuň üçin sebäpli dünýäler agatyny üçin sarf edilen lider. The other side disagrees. And there is another question. Were Karen's actions coordinated with the Rotary's club? There are undoubtedly Rotary members, such as the one who spoke today, who would make the name Rotary sound proud. But unfortunately, Karen has shown that in Rotary, there are also self-serving, low characters, those who drown others on their way for the benefit of few, regardless of anything about facts or even about the future of humanity. The actions of Karen from Rotary have shown the ugly face of the famous club, and millions of people are hearing about this in 150 languages now. But thank God, my employer has good people and provided an opportunity to respond to these shameful lies. I stood firm, explained my position, and they respected my views. I'm proud to work for my organization and appreciate the wonderful leadership who treats employees as humans and do not follow the lead of such bullies. It is worth noting the broader implication of this incident. I'm an ordinary citizen who spoke in public. Someone didn't like the message, it hurt someone's personal interest, and look what has happened to me. Intimidation and threats to my rights. And this has happened in a country where freedom of speech is supposed to be guaranteed.
Note that I presented not an opinion, but finding from research, facts, and data analysis from top scientists on a very serious topic. In this environment, with so much meanness and such violent characters as Karen, why would any true scientist speak the truth in public? Many have indeed been threatened, ostracized, and forced to be silent for a very long time on the disinformation of flaming CO2 for climate change. With us are scientists, thousands of the smartest people on the planet, enduring, faithful to all humankind, defending the future of every person to the last. But because of people like Karen, they are unfortunately forced to hide, and we speak on their behalf. Otherwise, as it was to me, dirt and threats will be thrown, and they will not be able to conduct the research. You will be surprised how big some of the names are. And people like Karen did ask for their names. Why? To deal with science or climate? No, deal with true scientists in the same way as they did with me. As a result, lies are tolerated and presented as truth, and the truth cannot be heard. It's painful to see what is happening, but sadly, this is a pattern that we commonly see in the current format of society. We have urgent tasks ahead. We don't have much time left. The report highlighted the impending cataclysms which are caused by the changes in the Earth's core. Unfortunately, scientists are not working to explore the real causes of climate change and truly solve the problem. Is it worth putting dirt on people or voicing the truth for the sake of personal interest or money? Is money, which will be worthless in a few years, more important than our survival as humanity? Scientists should not be spending efforts on adapting, earning, deceiving, and manipulating the facts. They should be free to discover and develop. And right now, the efficiency of scientists is extremely important to survive the next decade. We need a society that is united by a common goal, that is to survive, to value human life, so that the truth can be voiced and where appropriate technologies can be developed. In the creative society, the truth will sound openly as it sounds at this forum in front of millions of people. When there is a deliberate lie, as it was in Karen's email to push her self-interest, we will tell the truth and everyone will hear. The private interests of individuals will not prevail over those of all humankind. This is how it should be, so that such meanness and dirt will not be thrown at truth. And this will thrive, and how humanity will survive and advance. Thank you so much, John. This is the reason why very few people know what we are talking about. Everyone knows about the anthropogenic factor, but doesn't know what is happening to our planet. Throughout this forum, we receive messages like, this information should be everywhere. Friends, we're all volunteers. Unfortunately, we have no access to the world's media, through which vital information can be disseminated quickly as possible. We can only count on each other. And if you understand the seriousness of this situation, please share this forum with everyone. If you can get the forum on television, radio, or even podcast, do it. We know that climate change is a cyclical process. It does not depend on anthropogenic factors. But our activities have devastated the planet's ecology so much that it is left without immunity. Therefore, this time, it will not be able to endure this cycle. Only an interdisciplinary approach can make sense of this issue. Let's figure out what the real anthropogenic factor is.
why exactly now will our planet not survive the cycle of cataclysms? I'm pleased to introduce you to our next speakers, Alexander Masny, a biochemist and bioinformatician from Germany, and Anna Cutler, an ecologist from Israel, who will present a report prepared by an international team of scientists and independent researchers of the Creative Society Project. Здравствуйте, дорогие друзья! Для меня большая честь сегодня присутствовать на таком масштабном международном форуме. Hello, friends. Yes, the crucial information for the whole of humanity is being revealed. То, что мы услышали сегодня на форуме, повергает в шок. Представленная математическая модель нарастания климатических катастроф не оставляет сомнений в том, что необходимо предпринять срочные меры. И в прошлые циклы планета также переживала серьезные климатические потрясения, вследствие которых выживало не более 10 тысяч человек. Но человечество продолжало существовать. Почему тогда сейчас мы говорим о том, что этот цикл планеты не пройдет? И не только человечество исчезнет, но и вся планета погибнет и станет подобно Марсу. Что изменилось? Что именно помогало нашей планете пережить предыдущий цикл? Суть в том, что иммунитет нашей планеты — это ее экосистема, которая формировалась на протяжении всей истории Земли. И именно в ней заложены компенсаторные механизмы, способные демпфировать, то есть смягчать последствия космического воздействия. И одним из таких смягчающих механизмов является экосистема океана. Например, Большой барьерный риф, который формировался 25 миллионов лет. Сколько циклов катаклизмов он пережил. Но именно сейчас ученые говорят о том, что он на грани гибели. И спасти. А ведь Большой барьерный риф защищает побережье Австралии от штормов и тайфунов, смягчает силу цунами. Он также является домом для животных-фильтраторов, которые в течение 5 лет способны профильтровать весь объем Тихого океана. Исчезновение рифов нарушает целостность экосистемы всего океана, потому что все на нашей планете взаимосвязано, и разрушение даже одной части приводит к дисбалансу всей системы. И это лишь один пример компенсаторного механизма, а их множество. Но мы сами своими руками разрушили защитные функции планеты и лишили ее возможности противостоять климатической угрозе. Это и есть реальный антропогенный фактор. Я предлагаю посмотреть видео, которое подготовила международная команда волонтеров проекта «Созидательное общество». В нем собраны факты, ярко иллюстрирующие, насколько быстро мы способны своей безответственной деятельностью нарушить баланс планеты. Наша планета приближается к пику цикла катаклизмов 12 тысяч лет. Каждые 24 тысячи лет цикл более разрушительный. Земля уже не раз это проходила благодаря компенсаторным механизмам, заложенным самой природой. Но сейчас нам грозит полное уничтожение. Что изменилось? Почему эти механизмы больше не работают? Океан. Океан занимает 70% поверхности нашей планеты. Океан planetamızın 70% canlı yerdeki hava hadiseleri sağlayıcıdır. Yönelen için her vaxtda vazifelerini yerine getirmeye, ciklin korku
Nyakatına yerde yere tesir eden kosmik radyasyon planetinin ölümünün güçlüğünü magmanın yukarılanmasına göre bu katastrofik neticelerle Катастрофическим последствиям уже сегодня. Yani her koltukta tayfunların, tornadoların, su coşmalarının gücü artar. Океаны yıldızlar dünyada sarıldığım 80%'ını nüreyen fitoplankton ve kenarı sebeplerini güç tutanın olayan mecenlerle ölüyor. Mecenlerin ölümü okyanusun ve hayvanat dünyasının kötülüklerini yok olmana getiriyor. Это результат глобального изменения климата. А человек еще больше ускоряет процесс гибели океана, загрязняя его нефтью и нефтепродуктами, сточными водами, химикатами, ртутью и другими тяжелыми металлами, радиоактивными отходами и пластиком. Ежегодно в мировой океан только в результате разливов из танкеров выбрасывается более 10 тысяч тонн нефти. 730 миллионов тонн сточных вод и около 14 миллионов тонн пластиковых отходов. Сейчас уже 88% поверхности Мирового океана загрязнено, и этот процесс продолжает неуклонно расти, превращая океан в токсичный раствор. Чтобы нейтрализовать химическое загрязнение, нужен кислород. В итоге, в зонах с высокой концентрацией загрязняющих веществ океан не только перестает выделять кислород в атмосферу, но и начинает поглощать его. Леса. Из-за изменений климата, аномально высоких температур, продолжительных засушливых периодов, увеличения количества недр, растет количество разрушительных лесных пожаров, что приводит к масштабным потерям лесов. Одновременно с этим мы сами катастрофическими темпами вырубаем леса. По оценкам ООН, в результате деятельности человека с лица Земли исчезает 10 миллионов гектаров лесов ежегодно. Это еще больше усугубляет климатический кризис. Ведь леса обладают уникальными свойствами, способными нормализовать экосистему. Лесные массивы являются естественной преградой на пути штормовых ветров и ураганов, снижая разрушительную силу. Мангровые леса защищают побережье от цунами. Но из-за деятельности человека уже потеряно более 30% этого вида лесов. Также корневая система деревьев впитывает влагу и удерживает ее внутри почв. Это особенно важно для планеты во время деформации земной коры, когда вода по мелким трещинам и разломам уходит вглубь Земли. Одновременно с этим увеличивается количество ливневых дождей. Если леса нет, то засушливые районы становятся еще более сухими. А там, где идут дожди, влага не впитывается. Потоки воды размывают почву, переполняют русло рек, что усиливает оползни и наводнения. Примеры этого мы видим в районах Амазонии. Своими действиями мы сами усугубляем разрушительность природных катаклизмов. Литосфера. За 1 секунду из недр Земли выкачивается 128 тысяч кубометров природного газа. Добывается 240 тонн каменного угля, 141 тысяча литров нефти. Добыча полезных ископаемых, строительство водохранилищ с большой массой воды, технологические и взрывы при испытании новых видов вооружений приводят к образованию полостей и пустот, нарушают целостность пород, делают их более хрупкими и склонными к растрескиванию, разломам и обвалам грунта. Эти воздействия могут вызывать разрушение оболочек коры трещинами по модели Гриффитса, которая гласит, что даже микротрещины в материале могут вызвать его полное разрушение при определенных напряжениях. Это в то время, когда вследствие циклических изменений нарастает давление магмы на земную кору, нарастают частота и сила землетрясений, увеличиваются разломы земли
и провалы почв. Атмосфера. Атмосфера защищает все живое на планете от воздействия космической радиации, насыщает воздух жизненно важным кислородом, поддерживает мировой круговорот воды и комфортную температуру на поверхности Земли. Ее озоновый слой служит фильтром против ультрафиолетового излучения Солнца. Но вследствие цикла катаклизмов 12 тысяч лет нарушаются функции атмосферы. Из-за усиления планетарной дегазации разрушается озоновый слой, а химическое загрязнение еще больше усугубляет происходящие процессы. Согласно результатам исследования, опубликованного в журнале ПНАС, йод, который содержится в антропогенных выбросах, оказывает разрушающее действие на озоновый слой Земли и замедляет его регенерацию. Короткоживущие вещества, такие как дихлорметан, также разрушают озон. Сжигание топлива для полетов в космос и космический мусор снижают защитные функции атмосферы. Экология – это иммунитет планеты, а защитные механизмы работают только при сильном иммунитете. Но мы, люди, нарушили целостность экосистемы, и поэтому компенсаторные механизмы больше не работают. В таком состоянии наша планета не пережить пик катаклизмов. Для восстановления экологии нам нужно время, а это то, чего у нас нет. У нас больше нет времени на разногласия, на вражду друг с другом и на потребительский формат общества. Потому что климатические катаклизмы нарастают, и до их пика осталось всего несколько лет. Если мы хотим выжить, человечеству необходимо объединиться вокруг единой цели – сохранения жизни. Это возможно только в созидательном обществе, где весь наш научный, ресурсный и общечеловеческий потенциал будет направлен на решение главной задачи. Если ты не безразличен к своей судьбе и судьбе планеты, делись информацией о созидательном обществе. Спаси планету. Поддержи созидательное общество. Мы своими действиями так измучили планету, что ее защитные функции не включаются. Именно поэтому мы входим в цикл климатических катастроф так интенсивно и жестко. Планета превратилась... Каждый год мы сбрасываем более 2 миллиардов тонн отходов. При этом масса только пластикового мусора, выброшенного за 1 год, превышает массу всех людей Земли и составляет около 300 миллионов тонн. А 90% пластиковых отходов не утилизируются, а накапливаются и отравляют планету. Сегодня на планете существует 36 мегаполисов, и количество их постоянно растет. Только представьте, на 1% поверхности планеты живет почти половина Земли. И все это создает огромную точечную нагрузку на литосферные плиты и повышает риски разломов в земной коре. Задумайтесь, что будет, если очень долго давить на одну точку на теле? Это приведет к нарушению циркуляции крови и, как следствие, к появлению повреждений и отмиранию тканей, то есть к некрозу. То же происходит и с нашей планетой. И одновременно с этим мы потеряли треть лесного покрова. И это только по официальным данным. Мы вырубаем леса со скоростью футбольное поле в секунду. А сокращение лесного покрова, оно запускает процесс разрушения во всех экосистемах. Леса влияют на распределение влаги, выработку кислорода. Они смягчают последствия климатических изменений.
Они являются домом для животных. Но каждый день 137 различных видов растений, животных, птиц исчезают из-за глобальной утраты лесов. Yes, and the extinction of only one species caused the so-called domino effect, when the chains of interconnections are destroyed. We have no idea how everything is interconnected in the nature. I will give you a simple example. Ordinary worms in the ground. Do you know that if they disappear, we will live for 2 years at the most? Another example, mosquitoes. Many of us thought that it would be great if all of them disappeared. But if it happens, 4 years maximum, and then we disappear after them. Every species contributes to the ecosystem throughout its life. Look like everything depends on each other in this world. If something is disrupted on one part on the planet, this is surely reflected to the whole world. The world is one. We are in one boat. И еще 50 лет назад экологи на конференции ООН в Стокгольме говорили, если сегодня мы ничего не предпримем, логическая катастрофа. И что мы видим? Ситуация с экологией только ухудшилась. Мы входим в цикл 24-летний климатических разрушений, абсолютно разрушенной экосистемы. Численность диких животных в мире за эти 50 лет сократилась почти на 70%. А за последние 100 лет мы потеряли больше видов, чем за предыдущие 10 тысяч лет. И ученые заявляют, что мы уже вошли в период 6-го массового вымирания видов. А ведь от состояния экологии зависит то, как планета противостоит внешним угрозам. Потому что Земля — это саморегулирующийся организм, и в ней все процессы взаимосвязаны. One of the most obvious facts that the planet is undergoing inevitable changes is that animals are beginning to behave abnormally. They lose the ability to navigate in space. Birds are suddenly falling onto the ground, and marine inhabitants throw themselves on the shore, taking their own lives. Could animals really go against their strongest instinct, the instinct of self-preservation? They're not suicidal. It can be real. It happens because of the North magnetic pole drift, magnetic anomalies, degassing of the subsoil, and increased seismic activity. You may be wondering, why aren't other environmentalists talking about this? Because in all of our science, just like in ecology, there is no comprehensive study of the problem. We have been able to study everything thanks to an interdisciplinary approach. The cause of all climatic cataclysms and natural anomalies is linked to the instability of the core and the magnetic field it produces. Another vivid example that abnormal changes occur at the ocean depths is the numerous cases of deep-sea fish strandings. Giant oarfish, usually living at the depths up to 1,000 meters, comes to the surface and is a predator of earthquakes and tsunamis. For instance, they surfaced shortly before the tsunami and earthquake near Fukushima, Japan. The frequency of their stranding since 1995 has increased dramatically. Because of changes in the core, the geophysical parameters of the planet change as well. Magma comes up to the subsoil and the Earth's crust, and ocean warms up. So does the atmosphere. And where our planet responses is triggered. As a result of warming, methane and CO2 are emitted. So as temperature rises, the ocean starts emitting CO2. Swamps also start emitting CO2 and other dangerous combination of gases instead of working as natural filter. And the most interesting thing is that even this small amount of forests that we still haven't been able to cut down are now also functioning in a different way. They have started to emit more CO2 than they absorb. Scientists have found and recorded this everywhere, which means it is a natural mechanism in plants as a reaction to changes occurring on Earth. Thus, CO2 increases regardless of human activity.
It's our planet's response to external impacts. Contrary to popular beliefs, CO2 does not heat the atmosphere, it cools it. It's just physics. And there is, where does the CO2 flow to? Into the atmosphere. The lower layers of the atmosphere heat up, the upper layers cool down. As a result of the temperature difference, the atmosphere condenses. In other words, kind of a barrier, a bumper is formed. This is one of the planet's protective functions. All these are separate puzzles of the whole picture of cyclical climate change. I would like to emphasize that it's very important to view the processes on Earth in an interdisciplinary way, meaning holistically. It's necessary for scientists to hear each other, to work together with their knowledge and experience to solve the current challenge. And now we don't have science as unified as it used to be. Everyone researches their own specific field, and they don't notice anything outside of it. So there is no comprehensive view. The problem is that science now does not work for the benefit of society. Modern science is 90% of grant seekers and plagiarists. They report only what is beneficial to certain individuals. And the best minds, unknown to the general public, work for the military industry. In order for science to serve society, we need to give scientists back their freedom of action and let them out of secret design bureaus. This is only possible in a creative society. Экосистема – это иммунитет планеты, а климатические циклы – это та же эпидемия. И чем крепче иммунитет, тем легче и быстрее происходит процесс выздоровления. Это как вирус, убивает не он, а осложнения, которые образуются. Экология не является причиной климатических изменений. Она является причиной смертей. И в прошлые циклы ситуация с экологией была намного лучше, чем сейчас. И геологические исследования это подтверждают. Да, планету трясло, да, было нечем дышать, но люди выжили. А сейчас у нас на их ситуация. И вызывают уважение люди, которые искренне стремятся спасти планету. Они выходят на митинги, они проводят различные акции, сортируют мусор, ограничивают свой комфорт ради общего блага. И мне до слез обидно, что все эти действия ни к чему не приведут. В потребительском обществе корпорации умело манипулируют искренним стремлением людей и используют их в своих целях, превращая экоактивистов в экотеррористов. Они подстрекают людей к террористическим актам и вандализму, чтобы привлечь внимание общественности и собрать побольше средств. Людей совершать преступления во имя активизма, будь то приклеивание рук к произведениям искусства, задержка движения транспорта или вмешательство в жизнь простых людей. К сожалению, нередко целью активистов является не защита окружающей среды, а конкретные материальные выгоды. И зафиксированы случаи, когда компании в борьбе за рынки спонсируют действия активистов против своих конкурентов. Фактически экоактивизм превратился из реального движения по спасению планеты в банальную экстремистскую организацию. Внимание людей уводят от истинной причины происходящих изменений и лишают нас возможности противостоять истинной угрозе. Но мы не говорим о том, что проблемы экологии не нужно решать. Но важно правильно расставить приоритет. Но поможет ли смертельно больному человеку выздороветь, если ему накрасить губы, приклеить ресницы или сделать косметические процедуры? Наша планета и есть этот тяжело больной человек. И первостепенная задача справиться с основным климатом, оказать противодействие всем внешним процессам, разрушающим нашу планету, а уже после этого восстанавливать
первозданную красоту природы. Если мы останемся в потребительском формате общества и будем каждый в отдельности спасать свой кусок земли, то все, что нам останется, это в ближайшие 5-6 лет просто наблюдать за тем, как гибнет наша планета, и мы вместе с ней. Действовать нужно вместе, и уже сейчас. Я повторюсь, из-за климатического воздействия у нас нет и 10 лет. По математическим расчетам, представленным сегодня на форуме, планета погибнет вследствие гидроудара в 2036 году. Но нам не стоит рассчитывать на эти сроки, потому что тенденция нарастания, она очень стремительная, а защитные механизмы планеты настолько разрушены, что мы погибнем намного раньше, чем случится гидроудар. И у нас нет времени и технологий, позволяющих решить все проблемы экологии в кратчайшие сроки. И у нас нет времени, чтобы распыляться. Сейчас множество организаций заняты спасением отдельных видов экосистем или животных. Одни спасают панд, другие леса Амазонки, третьи дельфинов и китов, а другие никого не спасают, а только борются с техническим прогрессом. Если мы будем тянуть повозку в разные стороны, то она не сдвинется с места. Небезразличным людям необходимо объединиться и начать действовать в одной общей цели — спасение человечества. И мы можем это сделать на платформе «Созидательное общество». И это не наша идея, это общечеловеческий проект. Потому что только вместе мы сможем решить климатические проблемы и сохранить жизнь каждого человека. Когда мы решим проблемы с климатом, самым почетным занятием станет спасение экологии. В созидательном формате общества наши действия принесут реальный результат. И сейчас я рада представить Елену Севрякову, доктора технических наук, профессора Института перспективных материалов и технологий Национального исследовательского университета Московского института электронной техники. Елена, вам слово. Спасибо. Şuun arağınızda olmak mümkünçülüğünüz için sağ olsun aydyarın. Rusyada 15 yıldan gowrak ýyl bäri senaga topsuzlygy, daşky gurşaw tawakkelçiligi, yerin klimatologiýasy ýaly meseleler bilen meşgullanýaryn. Muny yer we hemra gödäwçiligiň synlaýyş maglumatlaryna esaslanýan köp sanly neşir edilen işlerim onu tasdikleýär. Öz urumda planetadaky täze geologik şertleriň, täze tehnika çeşmeleleri, tehnologiýalary, hopsuzlyk ülüňlerini talap edýändigini görýärin. Onsuz adam helakçylygy tutulgusuz. Tebii we adam tarapyndan döredilen bedbaşçylyklaryň sany barha artýar. Ýaşaýan gurşawymyzda, daş döregimizde uly ýetgeşmeler bolup geçýär we ol emmelere günden-gün täsirini ýetirýär. Inni daşyndan syn etmek mümkinçiligimizden mahlum edilýär. Dürli ýurtlaryň resmileri we habar kanallary inni adaty bedbaşçylyklar diýip atlandyryp bilmeýärler. Olara ýam adata öwrilen anomaliýalar hakda gurrun edýärler. Hakykatdan hem elhenç habarlary dymdyrmak üçin synanýarlar. Adamlarda hakyky dogry maglumat ýok. Olaryň kellesinde global şeklindäki surat ýok. Wagtyň geçmegi bilen inniki bedbaşçylygy adaty ýagdaý hukmyna kabul edýärler. Köp alymlar howanyň ütgemegi, global ýyllyk ýaly adalygy sözlerini ulanmazdan ozal materiallarynyň çap ediş metodynyň işgärler tarapyndan dogry redaksiýerlenýäni boýuna alýarlar. Soňky 8 ýylda howa şertleriniň ütgemegine gödäwçilik etsek,
her ýyl onlarça dürli howa anomaliýalarynyň ýüze çykýanyny görüp bilýäris. Şeýle ýagdaýlar planetamyzda hatda ýüzlerçe ýyl bäri görülmedik wakalardyr. Russiýada iň aýdyň mysal may aýynda Sankt-Peterburgda güýçli gar ýagmagy, aprel aýynyň ahyryna Merkezi Russiýada iň güýçli gar ýagmagydyr. Ýewropada her ýyl güýçli suw joşmalary öňküsýaly her 15-20 ýyldan bir gezek köp bolýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna gar ýagmagy has agyrlaşdy we has uzyn boldy. Güýçli tupanlar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Şeýlelikde bolsa, howanyň betbaçylyklarynyň başga-da adamyň özi planetanyň ekosistemasyna epesli teper ýetirdi. Bu bolsa global çykl kataklizmlary wagtyna ýeriň immunitetini diýipli goşadýar. 2010-njy ýylda Meksika aýlagynda bolup geçen hayal hereketli ekologiýa betbaçylygyna göreliň. Makonda ýatagyna ýerleşýän Deepwater Horizon nevit platformasyna adamzat betbaçylygy dünýädäki howanyň elektrokardiostimulatoryny öldürdi. Nevit platformasynyň partlama netijesinde Meksika aýlagynda 150 günne 1500 metr çuňlukda zeper ýeten turbolar arkaly takminan 5 milyon barrel nevit döküldi. Nevit çökmesi 75.000 kilometre ýetdi. Bu Meksika aýlagynyň meýdanynyň 5% töweregi. ABŞ-nyň halas ediş gullugynyň gysgaly çärelerine garamazdan nevitin 40% töweregi deňiz ekosistemasyna we kenarya kaldalygyna galdy. Dünýämiziň öňünde durýan köp meseleler bar. Ozon gatlagynyň weýran bolmagy, global ýyllyk, ummanlaryň hapalanmagy, howanyň hapalanmagy, agyz suwunyň ýetmezçiligi, tropik tokoýlaryň weýran bolmagy, tebitleriň çölleşmegi, biýadurlygyň azalmagy, tebii baýlyklaryň azalmagy. Şeýle-de bolsa, adam tarapyndan döredilen bu betbaçylyklaryň sebäbi adamyň planetada, baýlyklarda, onda ýaşaýan beýleki canlarda wesesine de bir-birine sarp edijiniň ediljilik hökmündäki garaýşyndadyr. Ýokardaky meseleleriň hiç birini özüňelikde çözüp bolmaýar, ýekilikde çözüp bolmaýar. Jemgyýetimiziň vektorynyň döredijilik formatyna we ýeriň umumy öýümüz, öýjüklerimiz bolan ýeketek canly organizm hökmüne kabul etmegi şerti bilen diňe giň işleýin usul bilen çözüp bileris. Häzirki wagtda döredijilik jemgyýeti taslamasy ýer alymlarynyň planetada ösýän kataklizmlara garşy çödügi tapmak üçin ähli mümkinçiliklerini birleşdirýär. Rotary International adamzadyň geljegi barada berilen hasabatlarda berilen hakykatlaryň dogrudygyny meni haýran galdyrdy. Bularyň hemmesi diňe almaçaklamalara esaslanýar. Dürli uğurlarda we ýurtlarda öňde barjy alymlar tarapyndan faktlar we hasaplamalar bilen gollananlar. Muny internetdäki jemgyýetçilik domenine çeşmelere bağlanşyk arkaly aňsatlyk bilen ýydarlap we tasdiklap bolýar. Häzirki wagtda global ekologiýa ulgamyny dolanyrmagyň ähli problemalary bir global ähende baglanşdy we olara jogap global derejede bolmaly. Hatda esasy güýçler hem olar bilen iş taşyp bilmeýärler. Mundan başga-da adamzadyň ýagdaýyny ütkötmek üçin az wagt bar. Optimistik ssenariýa görä bu bir neslin dogamyna ýetip bolýar. Pessimistik ssenariýa görä bolsa bize ýam gaýdyp gelmen okudundan gaty geçdik. Thank you very much to all the experts who worked on this report. No one has ever looked at the problem of ecology in such a multifaceted approach. This is an excellent example of bringing together experts from different fields of sight, thanks to which we could see the picture holistically. Dear friends, right now, record your feedback, video feedback about what you heard in the forum and post it on your social media networks or send it to info@creativesociety.com. Now, we bring to your attention a unique new format of timeless spoken word from a popular musician and songwriter and performer from California, Roy Star Soundseek. For centuries, our humanity has been dealing with the same problems that consumer format has created for us.
And to break this spiral of silence, we need someone to start speaking the truth about what's really going on and the output we have. Timeless spoken word is a message and a call to all of us, from Roy Star Sound Sick. In essence, it's an appeal to all of humanity. Let's listen. For thousands of years, we've changed borders, slogans, and officials, but we've never managed to wipe the slate clean. The same rallying cries, posters, and news lines explain to us what it is we should die for today. For faith, for a name, for someone's idea, for glory, for freedom, for power, for a patch of land. It'll all be forgotten. For time will erase all names and fame, all triumphs and goals, leaving nothing but graves. For thousands of years, we, the entire mankind, with our blood and our mind, with our strength, our breath, and the time of our lives, we get stung by power, for the fruits of their ambitious desires, for their rabid, ravenous greed. We pay with our hearts, with our mothers, with our daughters. Absently, we lead our sons for the slaughter, all for the sake of some tyrant to say, "It is I who have conquered this land." In the media, we read excuses for the murders. Hang in there, feebly they say to us. But let me ask you, my friend, honestly, voice the truth. How much is your life worth to you? Tell me, is a handful of land worth a child's life? Worth our blood and strife? Worth the grief and pain in the human heart? You see, this blind strife happens not in the wilds, but in the field of yourself, in the field of your views and ideas, your judgments. Haven't you noticed that? They move us from here to there like pawns, while we keep standing without a squeak, humbly waiting for someone to speak, someone who can no longer bear it. So he'll start speaking and shouting about what we all can't be silent about. What's inside us like a storm willing to burst out. There's no right and left in this world. There's no me and you. It's just people on this earth. We all want to live and we don't want to die. We are called to live, not to kill. So why do we need such a world where life is not valued? A world where we'll be finished by the climate or by our own sense of pride misalignment. After all, better is the world where life is valued, where life is favorable for all, and where the goal is the same. The clear format of creative society is to the benefit of all, undeniably. For this motto is a sunrise of humanity. But that's when the human in us will flourish. We will discover ourselves, and our talents to create will be encouraged. The key to change our life are in the 8 foundations, which are to be embedded into the constitutions of nations, so that there's welfare, vastness of creation. The whole world must be turned into a beautiful garden for us to live in an abundant oasis. It's easy to change the format of our world. We just need to start spreading the word. And that's why we have to proclaim with high speed that the creative society is what we all need. That's why I tell you, do speak. Because the word that arises from within will have the oppression of silent skin. Today, our survival is only in unity. It's the only way and solution for humanity. So I ask you now, tell everyone you meet, for humanity's evolution, the creative society is what we need. The creative society, we need to make it a reality.
For those who just joined the live stream, we would like to remind that right now you are watching an international forum, Global Crisis, Our Survival is in Unity, which has been translated into 150 languages by volunteers from around the world. These 150 languages are spoken by 90% of the world's population. To learn more about the Creative Society project, please visit creativesociety.com. The world is now sinking into the abyss of a global economic crisis, exacerbated by a worsening geopolitical situation and increasing climatic disasters. Traditional tools to stabilize the world economy are no longer working. This time, we should not expect or hope that a recovery will follow the economic downturn. We will not be able to revive the current economic system. Now, we will show you why. Мы привыкли считать, что после экономического кризиса наступает подъем экономики, что нам нужно адаптироваться к новым условиям и подождать. Каждый из нас надеется, что кризис нас не затронет, или мы сможем подготовиться к этой ситуации. Но в этот раз все будет по-другому. Не выйдет спрятаться от надвигающегося коллапса. Даже в самой развитой стране, даже имея достаточно денег и высокооплачиваемую работу, уже не важно, являешься ли ты главой компании, собственником бизнеса или ты крутой специалист. Этот кризис никого не обойдет стороной. Почему сегодня происходит глобальный экономический кризис? И что нас ждет? Даже самые сильные экономики мира переживают инфляционный шок. В мире происходит резкое повышение цен на все товары и услуги. Инфляция в США и Европе сейчас выше, чем за последние 40 лет. Что стало причиной такого резкого роста инфляции? Во время пандемии в США было напечатано более 15,5 триллионов долларов, а в Европе 2,5 триллиона евро. Это денежное вливание привело к инфляции, снижению покупательской способности населения и резкому скачку цен. В рыночной модели экономики количество товаров и услуг должно уравновешиваться денежной массой. Если денег становится больше, то они просто обесцениваются, а это приводит к росту цен на все товары и услуги. Пытаясь сдержать инфляцию в этом году, национальные банки стран повышают процентную ставку. Это значит, что стоимость всех кредитов становится дороже как для бизнеса, так и для потребителей в каждой стране. Эта ситуация накладывается на критический рост мира. В 2021 году мир погрузился в долговой кризис. Мировой долг увеличился на беспрецедентных 77 триллионов долларов и составляет 350% мирового. Внешние долги стран составляют треть этого долга. Основной рост долга произошел в США и Китае. В Китае это спровоцировало ипотечный кризис, который пошатнул экономику страны. 30% ипотечных кредитов – это безнадежные долги, которые никогда не будут возвращены. Китайские застройщики рушат целые кварталы новостроек, потому что стоимость коммунальных услуг непроданных квартир лежит на застройщиках. А это убыточно. Как рост долгов и инфляция отразится на экономиках стран? Из-за роста процентной ставки странам придется оплачивать более высокие проценты по государственным кредитам. А это значит, что наши с вами налоги, то есть наши с вами деньги, будут идти не на улучшение нашей жизни, социальные выплаты, медицину, а в Международный валютный фонд, Всемирный банк и другие у которых наша страна брала кредиты. Экономический кризис продолжает усиливаться из-за геополитики, которая спровоцировала энергетический кризис во всем мире. Мировая экономика переживает стремительное падение. Как это отразится на нашей жизни? Экономический кризис в скором времени приведет весь мир к стагфляции. Что это значит? На фоне стремительной инфляции цены на товары и продукты будут расти в разы,
Производство падать, работу будет найти крайне сложно, а заработная плата будет уменьшаться. Начнется дефицит многих товаров и продуктов, а часть из них полностью исчезнет. Это приведет к голоду, перебоям с электроэнергией и дефициту топлива. Сегодня бедность – это норма нашего мира. По статистике Мирового банка, почти половина населения планеты живет меньше, чем на $5,5 в день. Это $165 в месяц. На эту сумму люди должны обеспечить себя не только едой, но и оплатить коммунальные услуги, аренду жилья, купить вещи первой необходимости и лекарства. Очевидно, что на эти деньги людям невозможно выжить. В развитых странах бедность – это также большая проблема. В США 50 миллионов человек живут в бедности. В Великобритании 14,5 миллионов. В Германии 13,8 миллиона человек. В Японии 20 миллионов. Самый высокий уровень бедности в этих странах – это детская бедность. В США каждый 6-й ребенок живет в бедной семье. В Великобритании каждый 3-й. В Германии каждый 5-й. В Японии каждый 8-й ребенок. Бедные семьи не могут обеспечить своих детей ни нормпитанием, ни медициной, ни образованием. Парадокс в том, что в нашем потребительском обществе более 70% людей живет в нищете или на уровне выживания, в то время как 1% населения владеет большим капиталом, чем все остальные люди на планете. И их капитал продолжает ежеминутно расти. Даже во время кризиса богатые становятся все богаче, а бедные еще беднее. Сама модель современной экономики и создает это неравенство. Богатство одних людей накапливается только за счет обеднения других. По-другому экономика потребительского общества не работает. Такова суть современного потребительского формата общества. В мире огромное количество денег и ресурсов, но при этом огромное количество бедных людей. Надвигающийся экономический кризис опустит за черту бедности миллиарды людей во всем мире. Отсутствие безопасности, беспорядки и неопределенность будут нарастать страна за страной. Начнутся неконтролируемые народные волнения. Итак, какова же реальная причина этого глобального экономического кризиса? Причина кроется в современной экономической системе. Она не просто вгоняет нас в кризисы, она сама же их и создает. Она порождает неравенство, бедность, инфляцию и нестабильность. Особенно разрушительной является эта экономическая система сейчас, когда наш мир в цикл сильнейших климатических катаклизмов. Убытки от климата растут в каждой стране и исчисляются сотнями миллиардов долларов. Климатические бедствия нарастают геометрически, исходя из нашей математической модели изменения климата, составленной международной группой ученых. Уже в 2030 году мировой ВВП не сможет покрыть все убытки от разрушительных климатических катаклизмов. А это значит, что через 6-7 лет произойдет тотальный крах мировой экономики. Каждый из нас лишится всего. У нас больше не будет ни света, ни тепла, ни воды, ни жилья, ни продуктов, ни лекарств. Климатические бедствия просто поставят крест на нашей привычной жизни. Можем ли мы предотвратить эту катастрофическую ситуацию? Если мы не примем кардинальные меры, будет становиться только хуже. Мы не сможем найти решение в современной модели экономики. Это как латать дыры в тонущем корабле, он все равно утонет. Экономика – это искусственная система, созданная людьми. Для выживания необходимо изменить современную экономическую систему. Нам нужна новая модель, которая сможет создать стабильность и безопасность для каждого человека на Земле, служить всем людям, а не 1%. Чтобы найти выход из этого надвигающегося коллапса, объединились эксперты из разных областей экономики и смежных сфер со всего мира. Была разработана модель экономики созидательного общества, в которую заложен другой ключевой принцип.
обеспечение безопасности и высокого уровня жизни для каждого человека на Земле. Это предсказуемая, стабильная, единая планируемая всемирная экономика, в которой отсутствует инфляция. Зафиксированы цены. В такой модели экономики отсутствуют налоги для людей, малого и среднего бизнеса, а кредиты выдаются без процентов. И в этой модели каждый человек будет обеспечен высоким безусловным базовым доходом, бесплатным жильем, бесплатной качественной медициной и образованием. Экономика созидательного общества позволит создать единый высокий стандарт жизни для каждого человека, где все работает для обеспечения потребностей и комфорта всех людей. Чтобы внедрить эту рабочую модель, нам нужно объединить усилия специалистов, бизнеса и науки. Но в первую очередь нам нужно создать общественный запрос от большинства людей на созидательное общество. Потому что изменение такого масштаба можно осуществить только при непосредственном участии, желании и согласии каждого человека. Только от нас зависит, в каком мире мы будем жить завтра. Greetings, dear viewers. What you've just seen is not a Hollywood movie, but a reality of today's life. Most of these crises are already visible. One of them, which we still tend to underestimate and don't want to admit to ourselves, is food crisis. And what is even scarier is that hunger is being created artificially. And unfortunately, if we do not change the consumer format of society, it's what awaits us all. The modern economic system of the consumer format is designed so as to create crisis, inflation, and wars. All wealth and resources in this system belong to a small percentage of people. It is even called the economy of the 1%. Meanwhile, the rest of the people become poorer and can afford to buy fewer and fewer goods. The economy loses consumer demand and the recession begins. And this causes people to become even and money to flow even more to the top of the pyramid, to the so-called 1%. This is the economic system itself creates poverty, and poverty creates hunger. This is the standard mechanism of the consumer format. However, there are factors that are now further exacerbating this system, and these factors lie at the level of geopolitics. The first factor is the climate agenda, which aims to reduce CO2 emissions. Under this cover, a situation is created to reduce the amount of food. For example, the Netherlands, which is the second largest supplier of food in the world, decided to reduce nitrogen emissions. And this has led to a reduction in agriculture. Farmers find themselves in a situation where it is not economically profitable for them to produce agricultural products and raise livestock. Either they are burdened with high climate taxes, or they are given quotas for permitted emissions. The second factor, development of expensive green energy and geopolitical decisions, which has led to a soaring of electricity and fertilizer prices in the agriculture, are practically unable to bear these costs. Their business is no longer profitable, and similar situation can be observed in many other countries, Germany, Canada, and Australia. This year, we have not yet felt the consequences of this situation.
because we are still living off the last year's harvest. But next year, there will be no such. And already this winter, we will be experiencing a shortage of common products in stores because of the electricity prices. It is already unprofitable to grow food in greenhouses and store it in refrigerators. We will have a delayed problem, which we will gradually begin to feel already. Some basic food products will disappear. These are likely to be vegetables, fruits, and meat, because it will be absolutely unprofitable to produce them. Let's simulate a situation, taking all factors into account, what will this lead to? Our economy is collapsing, and we are entering a severe economic crisis. People are getting poorer and poorer. Consumer demand is dropping rapidly. In parallel, there is a geopolitical crisis, and we find ourselves in a situation where producers can't produce and buyers can't buy. Even if there is demand, there is no money. What will be the result? The food market is among three huge global corporations. These corporations are owned by two global financial funds which own each other. And of course, they are all owned by that very 1% we talked about earlier. Now, let's imagine this situation. There are far fewer goods in the world. Prices are getting higher and higher. Do you think corporations will take care of distributing food around the world so that there is enough for all people? Of course not. In a consumer format where profit is the main goal, this is not going to happen. In our consumer format will also not take care of hungry people in their country. Through these corporations, governments only sell products to those who give them more money. Eventually, some countries will be left without the ability to get normal food at all. And some of the countries that will still have more or less solvent demand will buy food at very high prices. As a result, people will not be able to get these products anywhere else. Now, add to these factors the climatic situation, which has already been felt by all countries this year. The climate will exacerbate the geopolitical, economic, and financial situation, and things will only get worse. This means that we will have no production, no money, no agriculture, and no fertilizers, without which we cannot grow anything. And in a very short time, we come to the point where simply we will have no food. So how do we solve this problem? There is no solution in the consumer format at all, because there is no equal redistribution of food, and there is no goal for providing food for people either. So either the situation will escalate to the level of a food war between countries, God forbid that, or we will have what we are foretold, a mass starvation and famine. This situation would indeed be hopeless. But we have an answer and a solution: the economy of the society. A change in the economic model will completely eliminate the artificial factors that are now leading us to starvation. There will be no crisis, no inflation, no wars, no poverty. Everyone will have a high unconditional basic income and be able to buy as much as food as they need. Businesses
would be free from taxes, interest on loans, and would have access to the most advanced technologies. Political pressure on farmers and agriculture companies would disappear. All of this will allow agriculture to expand and develop at a new technological level. And the new technologies will enable us to provide food for people even when the climate gets worse. Later in the forum, we will tell you how this will be implemented already in the transition period to the creative society. Thank you. Dear viewers, right now you are watching live the International Forum, Global Crisis, Our Survival is in Unity, with simultaneous interpretation in 150 languages. Today at the forum we learned about the true causes of catastrophic climate change, the critical state of our ecology, why the world economy will no longer recover, and why hunger threatens everyone. Stay tuned. Next, you'll see the premiere of the film The Diary of the Last Man. You'll find out which prophecies have already come true. We realize we have covered many heavy topics today, but you have the right to know the truth. Stay with us. We'll be talking a lot more about the solution and the perspectives that will open up for everyone in the near future. People can no longer remain silent about the problems we see in today's society and about the need to unite to solve these problems. This is what the famous Cuban band Buena Fe song is about, which they wrote and performed especially for our forum today. The song is called Cuánta Más, which means how much more suffering and catastrophe does humanity need to endure to realize that it's time to change the world. And even though it seems that each of us is just a tiny flame, together we are a huge tsunami of love, and we will save the world and make it truthful. Hola gente linda, somos Buena Fe y queremos enviarle un saludo a los amigos de Crisis Global. Nuestra salvación está en la unión y así pensamos, no hay de otra. El mundo como va por un mal camino y no hay otra cosa que unirnos y ser cada día mejores personas. Luchar contra el egoísmo, contra todo lo que le haga daño al otro. Un abrazo muy grande, cuenten con nosotros siempre. Ahí está esta canción, Cuánto Más. Se lo regalamos desde aquí, desde La Habana, Cuba. Ojalá que podamos salir adelante desde la solidaridad y la cooperación. Un abrazo grande. Cuánto más hará falta el sermón del poder del amor. Cuántas veces se invoca a la paz y a la conciliación. Cuánto tiempo invertido en forjar una idea del respeto. Que una vida siempre importe más que suntuosos objetos. Cuántos más libros, audios, películas son necesarios, alertando del mismo destino de los dinosaurios. Y otras guerras que nuevas catástrofes, cuánto más crueles. Como masa de nuevos Caínes sintiéndose Abeles. Cuánto más, cuánto más. Abismos, dilemas sustanciales de un sistema que acepta el rey Midas de una humanidad suicida. Fuego parece tan pequeño pero a veces domino se esparce, expande y crece y alumbra, blanquea toda justa y nueva idea donde el rendimiento favorezca nacimiento. Comienza
que montañas mueve, hará falta un gran ciclón que transforme este relieve, que la ciencia prevalezca por sobre las soldadescas, y si toca ser soldado, ser en defensa de olvidado, comienza conmigo, que mi abrazo sea tu abrigo, no hay ganador si muere. The depth of your soul. You can feel how much understanding, wisdom, and personal experience is put into this song. Indeed, as has been said, in order to change the terrain of this consumerist format, it is necessary to bring all people together. How much longer will we allow the consumer society to turn us into slaves? How long, with our tactless consent, will this lawlessness continue? How many more wars do we need in order to realize that wars only happen because of our inaction, because we continue to support the consumerist format? And yet, all wars have the same causes. Let's learn more about that. Over the past 5,000 years of human history, there have been no wars on Earth for only 292 years. And since the end of World War II, humanity has had only 26 days of peace. Wars have taken 3,640,000,000 lives. That's almost half of the world's population today. War has always been an integral part of the consumerist format of society, in which profit is the primary value, and war is the instrument to achieve it. War is a business, the most profitable business. Wars are fought over resources, new markets, territories, money, and power. Who do you think benefits from this? The nations that don't even have the money to fight these wars? No. It only benefits the corporations that have become so powerful, they de facto run our nations. They are interested in continuous income, so they need endless wars. And do you know who pays for all this? Do you think it's them? No, it is paid for by all of us people. Remember, wars don't happen. They are created, and created ahead of time. Wars are planned decades before a direct armed confrontation, and the fighting is just the culmination of this plot. Starting a war requires convincing the public of the necessity of the war and of the right to a preemptive strike to avoid possibly worse consequences. Anyone who wants to start a war will try to convince the public that war is necessary to improve the deteriorating situation within the country. Anyone who tries to start a war must convince the public that it will be easy and that the victory will be swift.
inevitable and inexpensive. In practice, this means convincing people that the cost of the nation will be small and the risk of escalation will be controllable, and the likely outcome can be easily anticipated. To achieve these goals, 10 simple but very effective techniques are used. Their effectiveness has been tested over the centuries, tested in more than one war from the time of the Sumerians to the present day. They guarantee a result without fail, and so they are used by both the aggressor and the victim side. Now, you will hear them and finally learn how even the most peace-loving man is persuaded to wage war. 10 principles of military. The first principle: we don't want war, we defend ourselves. To conduct war propaganda, the first thing that you must do is convince your own people that we didn't want war. It is the others, they, who have started the war, or are planning to start it any day now. We, on the other hand, are forced to defend ourselves. The use of this principle can be seen in almost every single war. The main thing is to convince people that the bad guys hate us and have already started or are prepared to start first. A suitable political assassination, an attack, an act of terrorism, etc., can be tucked in as proof. Feeling revenge is a simple and effective way to channel citizens' rage. The second principle: the enemy alone is responsible for starting the war. The third principle: the leader of the enemy is the devil and truly evil. The enemy gets a face, and it is now the object of hatred. It is not necessary to force hatred of the entire nation. The image of the enemy is personified in order to show its population that the head of the leader or of the others is a mentally ill, deranged, and corrupt man. The fourth principle: we defend a noble cause, not private interest. The economic and geopolitical goals of the war are carefully disguised. The defense of moral values, democracy, freedom of the nation are brought to the forefront. That is, the goals of war are to save the people from suffering, to destroy terrorist bases, to prevent the spread of weapons of mass destruction, or overthrow a bloody dictatorial regime. The fifth principle: the enemy is brutal. Stories of the enemy's atrocities are one of the critical points of propaganda. Only the enemy commits atrocities. Principle 6: we don't commit atrocities. We go to war like knights. We fight by the rules. The seventh principle: hide our own losses and exaggerate those of the enemy. The eighth principle: this principle involves the creative and scientific intelligentsia in supporting the war effort. The ninth principle: religious idolization of the war effort. Slogans are used. Our cause is holy. God is with us. The enemy will burn in hell. The 10th principle: extreme conviction. Whosoever questions our propaganda is abating the enemy. You are either with us or you are against us. Any opposition is excluded. The leader of the country is identified with the whole country. The interests of that leader are the interests of that country. If you are dissatisfied with our leader, you are against the country. The effectiveness of these principles is guaranteed by the total monopolization of the media, which makes it impossible to obtain information from other alternative sources. Thus, verifying the reliability of this information being broadcast becomes almost impossible.
weakening of the victim. In addition to the ideological condition of the population, work is also carried out to weaken the victim. Depending on desired results, methods of weakening can be applied in stages or simultaneously. For your safety, we recommend that you memorize them. A typical tool that is used is a color revolution, followed by a country's leadership change, the appointment of a puppet government, destabilization of the economic and political situation, and plundering of the country's assets and resources. Modern armed conflicts increasingly use hybrid methods of warfare long before active military action begins. The aggressor state secretly, without a formal declaration of war, destabilizes the administration apparatus, the economy, the army, and even the cultural sphere by introducing to the people, as well as the rules and norms in the country of the victim, to the advantage of that very aggressor. An essential component of hybrid warfare is dragging the country into debilitating military expenditures by creating local conflicts in bordering and strategically important regions. These so-called gray zones are created by separating part of the bordering territories from the country through armed clashes and creating separate republics, which subsequently exist for decades and are points of conflict escalation. Gray zones are like red buttons around the world that can be pressed at any time to unleash an armed conflict. And even the signing of a peace treaty does not guarantee peaceful life in these zones. Today, any territory in the world can become a gray zone just because someone benefits from it. And when all the conditions have been created, one spark, one provocation is enough to start full-scale hostilities. Such a provocation can be shelling on the border, assassination of a prominent political figure, you name it. Of the U.S. military, I declare that war is the most terrible phenomenon in our society. It leads to the destruction of human lives, individual cities, and entire countries. In effect, the severing of supply chains and the destruction of production facilities and infrastructure set the nations back decades, if not hundreds of years. But if for some people war is a misfortune, for others, it is an opportunity to make money, as cynical as it may sound. And the primary source of revenue in war is armaments. Global military spending is rising for the 7th year in a row, reaching $2,113 billion in 2021 alone. That means that someone is constantly preparing for war or already engaged in warfare. It is essential to understand that weapons buyers are mostly countries, but the sellers are mostly private companies. So how does a manufacturer manage to convince governments to buy their weapons? The fact is that decisions in most countries are made by politicians, while the principal customers that makes are military industrialists. As a rule, schemes to bribe politicians and lobby for decisions and laws are used to ensure that decisions are made in their favor. Thus, the state serves the interest of arms manufacturers. And companies in the military sector are interested in keeping the war going, because if the wars stop, they will lose their multi-billion-dollar businesses. Simply put, the more military conflicts on the planet, the more profits corporations make. Why is it possible to carry out such deals and remain unpunished? Because it is all hidden under the national security seal.
and the participants are protected from scrutiny. The mere expediency of producing weapons as a commodity already raised many questions. Not only do we continue to spend resources on inventing means of killing each other, but we also continue to produce something that will be destroyed one way or another. It doesn't matter if it is one bullet, $1 bullet, or a $13 million missile. If someone wants to get rid of money, why not make fireworks? At least they're pretty. Even better, invest in healthcare, technology. After all, the same MRI machine costs much less than missiles. Only a missile kills while an MRI machine helps save lives for decades. Imagine how much good would do people if the money for one cruise missile was spent on 13 MRI machines instead. Armaments are not the only lucrative scenarios. There are others. Every war has another side, a shadow side. Human trafficking and exploitation in various forms are carried out under the guise of war. Forced labor, including sexual exploitation, slavery, and the forced removal of organs. People who participate in such schemes and benefit from it are also interested in the continuation of war. The production and trafficking of drugs, the profits from which go to maintain and finance the conflict by corrupting officials and infiltrating the ruling circles of government, are increasing sharply. Taking advantage of martial law, enterprises and industries, private property and businesses are being analyzed. Assets are being frozen and bank accounts blocked. Other people's property is easily seized under simple propaganda. It's not enough to accuse a company or a business owner of collaborating with the enemy, and all assets are immediately taken over by others. In times of war, it is possible to eliminate a competitor without hindrance or to destroy the production capacity of a business or industry. As a result, the right people take over large and important companies. Profit is extracted from everything. Global military spending exceeds $2 trillion annually. That means governments have paid $2 trillion of our tax money to various corporations producing weapons and military equipment. At the same time, people are being persuaded that the increase in spending is due to the country's need to strengthen its defense. But in reality, behind this is the desire of corporations to make even more money by expanding their markets. Simply put, the more military conflicts on the planet, the more profits the corporations make. There is an even greater reason why war in the current format of society will never stop. And this reason lies in the very essence of the consumerist format of economy. For the economy to continue to exist, it periodically needs a reset created by war. In order to continue to function, today's economy must continually grow. If there is no growth, there will be an economic crisis that will lead to inflation and rising prices, unemployment and impoverishment. This happens because the economy is overflowing with money not backed by commodity production. As a result, money loses value, prices rise, and inflation accelerates. The economy is built in such a way that money and capital are constantly flowing to a small group of people who owns the majority of the world's wealth. At the same time, the rest of the population is getting poorer and world demand is falling, which stops the economy's growth and creates another crisis. The economy comes to a standstill
Everything is there, but most people cannot buy food and necessary goods. People find themselves in unbearable conditions. Discontent grows and uncontrolled protests erupt, threatening the loss of power to a small group of individuals. In order to retain their power, a war mechanism is launched, necessitated by the need to reset the economy. How does war relate to resetting the economy, you may ask? War requires increased production of weapons, destroys the infrastructure and industry in countries where hostilities begin, and consequently frees up markets for the corporations owned by this small group of people. Why destroy entire cities? Infrastructure, communications, resource extraction facilities, and the energy complex, all in order to redistribute spheres of influence and make money on that reconstruction. That allows them to increase their capital even further, expanding their spheres of influence and increase their control over the population. The war in the consumer format creates the conditions for a small group of individuals to continue to get rich. The only thing is, we 99% of humanity pay for this. Not only do we pay for the war with our lives, but we also sponsor it ourselves by paying taxes and buying all kinds of goods and services. After all, the prices of goods includes taxes that go into the national budgets from which loans for military expenditures are repaid, which not only we, but even our children and grandchildren will have to pay for. We could have chosen to spend this money on equally expensive but peaceful projects, finding a cure for cancer or solving the hunger problem. But no one is asking people. More than anything else, war demonstrates that people are subservient and slavery has not disappeared. In our consumerist format of society, war will never stop. It is a part of the economy, a means of increasing capital and strengthening the power of a small group of people. In the consumerist format, it has always been and will always be so. So how to break this vicious circle? Not paying taxes will not fix the problem at its root. By buying any goods or service, we contribute to the economy of the consumption format, the economy of war. Neither can we. These are the conditions of a consumer society. If we do not change the format of our society in the present-day economy, wars will continue. So the only way out is to change this model of society from a consumerist society to a creative one, where the economy will be stable and aimed at ensuring a quality of life for every single person. The whole society will make decisions on socially important, socially significant, and economic issues. When conditions in society change and the economy's functioning changes, wars will simply cease to be necessary. So I ask you, stop the war, support the creative society. — 2036 год — это не основное, что мы хотим сказать. Нам плевать на эту дату. Не стоит 2036 yılı eslenlik esası и падение Луны, потому что самое страшное случится гораздо раньше. 2036 gод 2036 yılı esleyen esası adımız el. Biz bu sene gıdıklanırsak, Meryem Şukur'un boşluğu ayın dışında bu arada fikretmen sebebi üniversite haski olur. 2036 yıl planetamızda ölecek senesi. Hiç kim şunu için yaşap bilmez. Bu mümkün değil. Dünyada yekıcı adam görüp bilmeyen. Görüp bilmeyen. Bu demek isteyen en mühim zadımız bu adamda tutumuna samsıklığımız ve adam karşılığımızın sebeple has ölmememiz de mümkün.
А то, что сдохнем мы все, это точно. Давайте не будем... Bu onalarlaş bilmez ve çözgü tapar. Her birimizin ısımızda gılcastana doğurduğu bölümler. O az servisi hemmemizin ölçüktüğümüz, elbette. Özümüze ve birbirimize yalan söylemeli. Adamda bolmalı zatlardan hem zatı genial ölürdük. Bugün birek üzere yakınsızlık bilen yol eder. Bizde yığrenç dava, egoistlik var. Bizim hemmemiz безумие захлестнут планету. Никто никому не O придет на cemgyýetçilik, siyasi ve iqtisadi krizisler öcükdür ve güçlendirir. Uçlar, epidemiyalar, ağaçlık, biydizgünçülükler, olamıcalıklar, ideal planetalar basmalar. Hiç kim kömek etmeye gelmez. Yekece yurt, yekece güçün ve yekece hizmet hem hüküm süreyen değerli. Будут все. И мы должны это учитывать. Kağıt bizim nehil bolmalığımız görkediyor. Dinler näme bolup biljekdigimiz görkediyor. Emma bu sözlerden şertlerde her kim öldürür. Bunu hem gözümünden tutmalıyız. Sarf edici görünüşünü güçlüler, eciler öldürüyor. Güçlülerde has güç köp. Güçlülerde inatlılar var. Знаете почему? Yöne inatlılarda da sonuna çıkacak kova servis vardır. Biz bunun için düğünün, bunun için hiç yıl tayyar değerleriz. Bunun sebebini bilemiyoruz. Об этом сразу перестали говорить mировые. Gelin %100 olalım. Bütün ısınmet havanın meselelerinden nerede uzaklaştırılıyor? Bütün dünyada havanın detayçılıkları köpölüp başlarına dünya haber verişleri işleri derhal bu hafta gürleşmeleri ve setker. Son olsa buların hemmesi kela pandemiya, son olsa yağda vuruşu bilen örtülüyor. Köpçülüklerin haber verişleri işleri devam eden kıymet detayçılığın hakikleşini görkezmeyen. Belki ağlanmağı besedersinliğim. Dürütücülük cemiyetini kurmasa, bir bölük çörek ve bir su için birbirimizi ölürüz. Ne için böyle olacak? Hem de yöne koyup. Adamların aşağı yağdaylarda, harvaya frasalarda ya da TV betvatçılıklarda özlerini alıp başına seredin. Alcıranlık betvatçılığın özünden halkıp adam alyar. Durmuşundan korkyan adam, öbürünün ağzından yine bir gün uvaltmak için bir ürekimsizlik bilen yol etker. Şehir yağdayda ingin matlı zat näme var su ve başkana. Sonki 100 yıllıkta köpçülüklerin aşık hadiselerinin yadı salalı. 1920 yılla Volga sevediğinden Rusya. Adamlar o mörmöcük, pişik, it, palçık, at, cırovu, keşir, hayvan derlerini e-mail olurlar. Ve neticede kanibalizm yüz tutmalı olurlar. Şunun için köp adamlar başkalı adalarının iyiliği ve adam etini ağladılar. Kanibalizm ile bağlaşılı vakalar polisiye haber veriliyor. Yönü onları hiç de edip bilmediler. Sebebi kanibalizm diri halkağın usulüne uğurluyor. Polisiye işgallerinin askerlerinin hücum eden gonamçılıklarını korumalı mecbur edilenine haber veriliyor. Adamlar başlanan çağlar iyi için ölüren düklerinin tutları var. 1932 yıl Ukrayna'daki Holodomor. Подавляющее большинство людей из-за массового голода сошли с ума. 1958 Великий китайский голод. Adamlar topardan edip başka adalarını öldürdüler ve ölen çağlar yediler. Humador dövrüne adamların çocukların açlık ve aklından adaştılar. 1958 yıla kadar yaşlığı. Resmi malumatlara olarak takminen 15 milyon adam öldürülüyor. Resmi değer malumatlara olarak takminen 45 milyon. Polisiye kanibalizmin anık vakalarını çekme haber veriyor. Adamlar ahlak yorulgunlarını yitirip kuplanç adam etini yerler. Tevrene tarar çağlar, özbaşta ölürüne edip çağlar çalıştılar ve ne taş adamlar idiler. Kanibalizm hükümetler tarafından ceralanırlığı yaramazdan devam etti. Kıtaydaki iyiliklerin kupsi adamdı. Yurdun tevriyerlerine yaşlandı. Bu açlık yorumuna kanibalizm 20. asrın tarihine kuruluşturulmuş bir yaptırılır. Bunun da 92. yılda Kore'ye adamlar açlıktan diğer olurlar. Hatta kızlarlıklarını öldürüldüler. Pazarlar, tarlalar ve cesetler idiler.
En atalar havsalar düştüler, çağlarını alıp açıp öldürüp eti oruçuna satın hak yağdılar. Yine açlık var. Adamların açlık näme düşünmeýärler. Açlık dediğimiz adamlar hayvanı oluyor. Что голод цивилизованных стран. Тогда напомню вам о массовых голодоморах. Bular Halkaranın din käbirleri, açlık medeniyetli yurtları devmedik ýaly. Son 1930 ýyllarda Ýewropada we Amerikada bolup geçen köpçülükün açlygy ýaklydaýynysdy. Bu esasen ýaramaylar. Bu pidaların uğrunu ve sanı arada hakiki mağlumatları birlemeği finanşalya. Ama atısamlıkta ve minimalizm bağlaşıklı yoktura. Özellikle kurbanlığın için koşmaçı tutnamaları tapacak durumlarından yarın. Inni hiç kim açlıktan doğrulmayan toplum medeniyet yok. Человек изменился, сделал выводы, и подобного уже не повторится. Son yüzyılda adam ülkenin neticelerinin ve bunun kaytalanacaklarını saklamak mümkün. Gelin 2013 yılda Filipinler'de olanlarda taksisinden son 2020 yılda olan yetiştiremediği kayıtında ve 2022 yılda bu coşmasının Pakistan'da näme olanın bir rolü. Bu senaryolar kaytalanmadığı. Kaynaklarında sözlerine uğra, gorku ve aldıramlık sebäpli adamlar birek-birekden ýymit ve sualpdylar. Uların hemmesi adyk etmeçiligi şertinde bolup geçti. Yani açlygan tak gelmedi. Как 100 лет назад, так и сейчас. Потребительский формат и голод. 100 yıl bundan azal bolşýaly insan format ve açlyk И вы еще надеетесь на мирный свет. Просто напомню, что 85% от мирового запаса огнестрельного оружия находится... Rahatçılık senaryo garaşýarsynız mı? Dünyadaki yerlerin 85%'ının hususy ellerde dünýä kurtlar. Просто начнут сколачиваться bu bize hakiki bu. Neticede bu rahatlardan girdeci almak mümkün olacak. Ya da in olmağına su çeşmesi olacak yerlerde garakçılar dönem başlayacak. Bu yağdaydı yaş yok. Düşünün. Özüne ve maşkala haysitler var kararı. Burada da alıp bilersiniz. Ну что? Burada da bilirsiniz. Hakikaten adam imitin yerine näme öldürüyor. Нужны. Самое ценное, что у тебя есть, это твоя плоть. Лишь плоть имеет Gerek rahatlar, avtoğlar, yahtalar, şaysepler. Потому что ее можно съесть. Olur hiç kime gerek de. Allah senin tenindir. Bu bulancarlıklar, bizim şey etimiz mehumdur. Bunun sebäbi bilemem ne sebäbi. Такому сценарию можете даже не сомневаться. Просто посмотрите. Öldürüşünüze iyen adam insankı içkilikçilikten статьи, рекламные научные публикации, которые описывают пользу и неизбежность каннибализма. Это началось еще несколько лет назад и продолжает Malumat gelişlerinin nämeler dolduğunu söyledi. Kannibalizmin kaydalarını ve gusülsüzlüğünü beyan eden filmler, seriyaller, makaleler, halatlar ve ülkeler. Bundan şelmandan azal başladı ve bizim doğrumuzda güçlerinin devam etti. Killerine zeytiye petak sınırı olsun. А ее отрезают. Вместо того, чтобы... Это реальный зомби-апокалипсис наяву. Это то, что в недалеком будущем. Это сделал с каждым из нас потребительский формат. И вот думайте, yakın gelecekte bize garaşýanlar şey. Bu sarkıtıcılık formatı bizim her birimizde eden gadı. Şimdi bu arada fikirlerini sorun. Sarkıtıcının formatı bunun için önemli. Burada henizem her kimin durmuşu için görüş cemiyetin durmuşunun dereceli görüşü kötülükler olmuyor. Dereceli cemiyetine düşünmezsek bu senaryo hakikati olur. Garaz kimdir biri dereceli cemiyetin halamayan olsa ya da iyi çözme için başka bir varyant teklif edin.
eslenik teklifler dinlemeye tayyar. Herkesin öz fikrine hukuku var. Yönü bu doğru olmalı. Matematik hayal tahkik olmalı. Galiba da arada aydınlatların himmet matematik modeli esaslanan hakiki çaklanmadır. Yönü fikirlerini durkanız var. Hava server eyyam bu şok 2 yıldan sonra onu durulmak mümkün olmaz. Sarf edici görünüşünden hem biz hem var. Sarf edici görünüşünden biz hem meyilde, siyasette, iktisadiyette, cemiyette bir-birimde düşman. 6000 yıl ayrılık bir-birimde. İki adam bu çare için toğuşta ikisinin hem ölecektiğini düşünmemenin vakti geldi. Bu seri bölmek verir. The report we heard at the beginning of our forum provided a clear model and forecast of what awaits humanity and our entire planet in the next few decades if we do nothing today. Do we have a realistic idea of what will happen? Some may say that we don't want to imagine such a development or that it's scary. Must be aware of the future that awaits us all if we do nothing. So now we propose not just to imagine, but see what will happen on our planet with us and with our loved ones in the near future. If today, with all, we take the path of inertia and silently surrender to the climatic Cerberus. Теперь я понимаю, что у всех был шанс. Мы полные идиоты, что не использовали его. И жалею лишь об одном, что... Hemen de mümkünçülüğün vardığını düşündüm. Biz bunu olamadık. Doğru tanıtıkladık. Ve dünya burada olsa, bu dünya oradadır. Yarın. En hiç sadesini düşündüm. Salam günlüğü. Kâr balıklı zaaflar. İlk psikolog değerli voltuklar. Bir adam bilen borçyalı, defterlerin haberleşmağımın mümkünçülüğü için nakayıp sürekler. Öz mal gidenliğinden anama, depresyadan edip düşünmeli. Dostumuz yerli günlük bilen haberleşmağını yadiyar. Olyan, salam dost. Demek şeyler. İstakillerine öyle. Ortada beni işten ayırdılar. Pul yok. İpoteka, ihtiyaçlarına ve çağaları okuğu için yadık kelimeli. Düşünürmem, ağlar dünyası. Sizi devam ettiren bir kitap dağıtmışkalarınızı. Olur için olursalarınızı dağıtmayın. Psikolog beni aladalanır yanında yazma olmasalık gördü. Men näme alada uyar. Öde derli aladalanma duygusu, korkuyu, etkin başkalarına ekleme alada korkmamlığı gati emredi. Bu fikirler dine ecizlenir yar. Bahalar yok olun ya. Dünyadaki yağda yusayner bütüşler. Etkin näme olur. Неожиданно. Буду автоматизировать инженерные системы в бункере, где-то в горах, для какого-то ночи. Bana bu iş teklif verildi. Düdansız bir bayağı adam için dağların bir yerine bunkerde injenyerçilik ulumunu avtomatlaştırmak. Müşteri kıyametini emele getiren yağlı. Aha, bir hili paranoya. Açılmazlık şartnamasına gol çekmeye mecbur edildiler. Bunun günlülüğü hiç hil tesir etmez deyip ümit ediyorum. Bu haber, ondan tölü geçirirler. Zor miktarda alanında ipotekan töleklerin ve hamir bekliyor. Yöne gattigoğu hem yok başkalarını yılla 2 hedef görürdüm. Oğudan o çağıladığın şeyle uzak ayrılık. Hatta fikir etmek yine ayda dürütüyor. Почему не в подвале под своей виллой? Столько денег. Надо бы, наверное, разобраться.
Попытался разобраться, что же происходит с климатом. Запутался еще больше. Значит так. В некоторых регионах произошло... Näme üçin bu koronaya başga bir iklimin dağlarına bunka gerek? Näme üçin yılanızın çağını yerinize emeline däl? Şunça pulçukiyat, bilgi düşünmeyen. И в этом виновато человечество. Ну, а кто же еще? Bu abilen nämeler bolup geçýänini anlamak diňişdim. Hasan bulaşdy, boljak. Käbir tewitlerде köp derejede kataklizmler bolýar. Käbir alymlar düdürüş çalýarlar we asyryň ahyryna çenli tutuş dünýäde temperaturany derece ýokalanyň we munyň üçin adamlar bu günahlardan ýalar. Но ведь климат реально меняется. Есть еще, правда, безумцы, которые... Bolýa başga beýlekler tuğanyň hem işi bitmeýäni we hiç şeýle erbesat bolmaýanyna ýalar. Televizorda bolsa çoğuk bilen görüşmek üçin ücretleri köpeltmek berýärler diýerler. Salyklary ýokarlanmagy teklip edýärler. Adamlary ýoğutmak üçin täze bir sebäp tutmaly bolýar. Emma bu hakykatlaryny unutýar. Adamlary 14 yıldan son planetede yaşaş bolmadyk bokdiýan hiçbir däl adamlar amma. Осточертело сидеть Ne здесь. doğru bir zat ýaly Хорошо хоть... kosmosda käbir radiýasy, käbir çykalyna teklip edilýär. Birleşmeli we gurmaly ýaly. Onun ýaly bir jemgyýetçilik. Elbetde bu ýaly görünýär ýöne näçildir bir real hakykat. Часто смотрим телек, каждый день показывают какие-то Müşteri nokmatları yine bir dedet öňürdi. Elbet, men ýene diňjelýär, bu ýerde oturmak ýadadyňyz. Bu zat aýly kesip köpüldüler, şartnamy soranlardan hatda täze jaý wagty uluw hesaplanýar ders. Ene şeýler, yine bu çağalary hakykatdan büýsýär. Biz köplençiligide oturmuşa diýeriz. С ним что-то не так. Слишком часто стали происходить землетрясения. Правда, встречается много комментов. Yani adet çaktan bolanyň diýer. Bu ýerde üçgünçlikler ýokmy? Galiberse de her kimin gadgetler bar. Adamlar ilgili surat düşýärler. Şonuň üçin olaryň köpüsi bar. Ala dekmen sebäbi ýok öýdümek. Garaz boýnalmaly bolsa da ýaşaşyk hasam köpürli. Şon Yellowstone ulkan hakda ýazgyr duş geldim. Onna bir adam näde bolýan ýa-da ýetikemeler ýyldan bolup başlady. Dogry, bu adet paranoýa ýaly tasvir bar. Yine bir zat, deňzat, häzir wagtda bolup geçen ýetikemeler weýrançylykka tüýüşdi. Bu olaryň ullugyna gelen hökümetleriň howsala düşmezligi üçin maglumatlara, kim habarýanlyklar, öňsürýän dille teoriýalar bar. Şeýle bagysy zatlary oýlap За это можно даже срок схлопотать. Почему так жестко? Они даже запрещают теперь выкладывать видео очевидцев с места событий. Tипа мы должны... Geçen heptede küçücük ulukta yer titremesi tutuşmuş şehri weyran etdi. Apokalipsis şekillenirýän şol däller materiallar tapşyryp bolýar. Emma hiç tapmady. Buna bağlanışykda näme üçin aýyrdy? Dürli ýurtlaryň hökümleri resmi taýdan antropogenik başgaçlaryny teoriýanyň ýaramanyny dewan etýänini anyklamak üçin mümkin bolýar. Bunun üçin hatda mehdudal bilersiniz. Näme üçin meýletin? Hatda wakanyň bolan ýerine şaýatlaryň videolary goýmagyny gadan edýärler. Edilşanyň ýaldyň resmi statistikadan oluyor howsala Они приходят босые, голодные, приносят эпидемии. Bunker tamamlandı genial ýöne eltip bermek diýjekler. Hemmelerden gady. Awtomatlaşdyrlar ruhany tanmak üçin dördüňiz galyr. Getirilmegine garaşýar. Emma bu logistika problemalar bilen haçan boljagy belli. Çyndan başgalany görmäge umyt etýär. Dünýäň edildi. Markın Tırkılanın köprüden veri bir vakasının yanına aytti. Dürli yurtlarda migratların gelmeyen sebeple kupadan kesildi oluyor. Yalamaç açık epeyceğine getirilýär. Şeýle muhtarda dowlat mire denýeli. Serpetler bilenlerçe adam badiýerler. Näme üçin öýde oturmaýarlar? Koýanlaryny tarap aýlasynlar.
öz öýlerini tarap aylansınlar. Biz size yeterli kynçylyk var. Последние 2 недели вкалывали без выходных, помогали. Bunun näme üçin çylşyrymly görkezmeýänim soradım. Hökümet muňa näkili garaýar. Emma baglanş kesildi. Bizden çıkmal boldum. Şeýle tutanly. Hatta çıkyp bilmedim. O ýerde näme bolýar? Duýar. Burgadyň dogry däligini duýar. Belki habar hemme dagy aýdyplar. Pul bererler. Öýe bir yere gitmem wagty geldi. Bir yere gitmem wagty geldi. Ahir iş bitorduk. Başkalarım bilen düşman garaşyp bilemok. 4 ýer aralykda Hudaýym çağırlym, himmet boldy. Men näkili ýadydım. Soňky 2 hepden dogandymda dinçginem bolmadyna köp rahmet çekdiler. Tükümsiz gutular, iýmit, eýneşik arasy gönümler düşünmäk bolmalydylar. Näme üçin o beýle deruluk bar. Bu ýerde çağalar we altlar üçin ýeterli wagtlar bar. Ertirýärden uçar işga uladym, dogry töleler alnar we ahwanatlar öýüne uçar. İki bilen ýaban öper bakymydan bar. Наш сосед бил. Bugün biz bütün gün garaşdyk, emma müşteri hiç açan gelmedi. Araşdyrmadan internet vakal taşlaşýar. Ýerde umuman käbir ýaban datlar ýa-da geçen hepde don kädini ulalanan toplary bilen bombalanan ýaly başga näme jaýlary başga mina ýerdemin dordan iklen maşynyny ýok Обещали связаться с nami. Bir ölü söz yok. Ýa-da çağılan terekme akıma edýär. Nämeler bolup geçýär. Şunun ikinci ýarymynda müşteriniň kompaniýasynyň ofisine jogap alyp, uçary güýçli turbulentlik sebäpli hirakçylyk uçrady. Bunkerin eýesi we ýetbanyň hemmesi ölürli. Görnüşi ýaly. Görnüşi ýaly ofis bunker tasmamas barada hiçlatilmeýär. Olar bizimle barlaşma barada etýärler. Werde hemişel kullanımı diyalı ofis karakmış taklama udibine resepti. Halas edişkulluğumuz yüz tutullu yani o yerde hafalar var, olaraslar bize bağlı var. Ehlen camların yanının söndürmek bu köşeler göze uçurul etmekle meşgul olmuşlarına diyar. Какие-то вспышки гнева и ярости. Что у нас никто не собирается. Bize karışma mümkün olduğu çok büyük bir vakti bu kat etmediler. Haberda şu ülkelerin hemmesinin ölenini okudum. Şehirlerimin önünün kaykatı statü geçirili. В нашем городе начался массовый голод и безработица. Я написал ей, чтобы она не открывала никому дверь. Yerler barka köpeler men däl bolup gitýän ýaly. Gaharyn gadawyn käbiri. Lek hiç kimin bizi alyp gitmejekdigini hükümetin asla adamlar ala etmeýänini. Halas etmekle ýerler. Biz bu ýerde bakýar. Hem güç berýär. Bu manaýda ýakyndan çynakda jedelet. Şäherimizde köpçülik açlyk we işlik başlady. Ýerde hiç kim gapyny açmaly we akşam saat ýatmaly. Tawsirýar. Köçelerde barka köpler açykyda bolýar. Sersetler goşun tarapyndan tetiklenýär. Açlykdan däl adamlar bizim ýurdumyza 20 asyrdan aşağı. O ýerde iýmit bari aly. Bu ýerde göçükde tasarruflanan iýmit bar. Bir näçe 10 ýyl dowamlı daýdyň amaçla iýer. Hiç kim bilen eýdimizden gelmez. Biz heňeden ýerimiz tapyp bilmeris. Bu düzokda näde çıkmalylar? Çıkmalym bardyr, kirler bizi terk etmeýär. Gözle üçin çıkdylar, ýani 10 kilometr geçip bilmediler. Iň ýakyn seferçe gaýlaryň boýunda 3 kilometr. Elhänç habar heňiden beýden gelýär. Bir gedek öňünden dukandykçylaryna ýitdi. Durskurakluk we güýçlüýärniň sebäpli ykdysady krizisi de bar boldy. Derýalar gurap barýar, hemme ýerde ýiti su ýetmesi bar. Körgül köçeler ýanmaly, isi sebäpli demalmak mümkindir. Demalçylar almak öňe. Şimdi su şäherlerine karşıkalar berýär. Emma hökümet näme? Hökümetin teniden su bar bolan derýa ýerlerini sebäbi barada bir wagtda 2 ýurt bilen uruşa başlady. Munyň bolup geçýäni onanama Hudaý nähiler we düş, samanlar oýansam. Aslında elbette yok ýaly, emma köpden näre garaşylan su gaýdyp ölenden şahtyk gyska boldy. Çıkarıksa ýanyp başlady, derýalar kenarlarynda bolurdy. Hatta menim doğduk şäherimde su ýolun düşdi.
Ne olsa yoluna ihtizada yürüyor. O kıyska can geldi. Oradan çal. Metronun su vasanlığını, lağım ormanın yokurlarını, anonun, kommunal hımmatlarını işlemeyen haber verdi. Akli yerlerde şeyler var, kıtsular var olayım, ona gidip bilecek yer yok. Son varsa bağlantı şirketili, o yerde ne amullar. Şehir kuturan yağlı, kaşa kaçıp bilsedik, bir oğulları kömeği edip, biler deyip müddet yer, bizim hemen de adamlar, azatık o adamlar. Bir hepte dener, maşkalamla harlaşmağa, senin şiarın, inge bir adamlar bilen. Şu anda çenlüsünlük yok, hiç kumalar hakkında hiç de bilmeyer. Akıl havalara gözaylı yarın, suratlar gözlü yarın, bu bir değerli. Doğal akıllan vazlaşmamız için dünyada bol ve çandatlar hakkında malumatlar ileri öğlen yarın. Adamlar aile hakkını saklamak bilen bol bilyalar. Çedeler kaçıptı, belki de yok, bol billi. Yang bir gedek alıda saklandı, bundan beylak akmadı. Indi köpler öylerine ısıva imsilikten dönyalar, gar yağmalı işlemler, elektrik linyalar yatırlar, bulup rimayı yadiyalar. Japonya'nın kardeşimin memava nerede bozuldu. Dün Japonya'da bolup geçen aylıgan yer titremesi ilk garada havadan son 10 yıllıkta diyalar. Bunun ehil bolanın bilem okyanı, onlarda ilk doğuda kodun diyar. Burada Arap dünyada böyle bir rançılık görmedi. Dağların Pakistan vardı malumat yok. Yüzlerce milyon bolma ihtimal. Japonya maşkalamız bilen havarlaşıp bilmedi. Asla tanıyan adam havarlaşıp bilmedim. Memoruşum gitti. Hem yerde gözledim, tapmadım. Bilkilden olsayarak cehennem irede. Her yerde gayalar, Jack bilen Ali gözlediler. Bir saat uzak olup net olarak araştırmak için bazı da varlım. Какой сегодня день? Уже больше года нет связи с Евой. Спутники барахлят, связь с внешним миром все хуже. Узнаю и конспектирую последние новости в дневник апокалипсиса. Так я теперь его называю. Может, кто-то когда-то прочтет. Bunun haysugun Yeva inni bir yıldan uğrak var vaqt araştırma diyal. Emrağlar boş, başarıdaki dünya bilen araştırma. Территории по всему миру. Мне где жить, нечем дышать. Кислотные дожди разъедают почвы, инфраструктуру, отравляют подземные воды. Еду больше невозможно выращивать нигде. Самолеты, кстати, больше не летают. Им не хватает плотности воздуха. Просто не могут взлететь, кто бы мог подумать. Uçarların dinle uçmaya, orada havada kıllığı yetmensizliği var. Orada uçup bilmeyeler, kim fikir ederdi şeyler olurdu. Hava, deniz aharlarını, gemiler, aylarlar, bana vuruldu. İçerilerden de herli adlar yaparlanıyor, bekarlı bulur, çukurlarda yer yüzüne geçerler. Yerlerde kıyıklı kırklı adların derecesi eğer maçtadır. Depeleri ve yollar çizimcekler, hatta çeşmelerde bulur hem tutuyorlar. Bana az malumatlar verirler. İn ormanı haysıdır bir enerji var olan şehirde asla kalmayacak yani. Binden devirmenleri, in güçlü tufanların uçuruluyor. Panyalar, yerler, tartışkaları altıkırılıp, kapların ve mehdilerin yılı düşçün yanına çok mene olan yanına işte. Kavur alımlar, adamların zorlu, garantılı ve aylıgan işte ayaklara karışanına gelir. Enizem yapağlı çağlarını göreceğimden yarın bir yerde kavak yana görür. Nemçin maaşı impatek gerek olur. Onlarla bile olamazsın da olardı duvar. Sputnik birikmesini işlemeni besettik. Cağın kanı radyo toplumun hemen de üstümüzden gül yardık. Men atıyorum kavak setler düşünsüz birler de setler geçer. Canlı adamların bu setlerini eşitmesine ihtiyacındayız. Yavalı çağaların milyudan yardıma düşer. Sonra ne için onları halat edip bilmedim. Ben başarılı. Biri alanların bir nefse toparı bilen havarlaşmaya başardık. İnni hemmeler önden gelen, kimin yürümkünce yılla bolca kataklizma vardı durdurş verilenin düşünüyorlar. Ona ne hilli, bir yağ, görünmeyen olsa inni farklı inkar edip olmayan. Как будто подо мной взрываются снаряды. Утром боялся даже выходить.
Öňer türemeler käbir ýerlerde bolýardy fikret ýadım. Ýöne hemme ýerde diýen ýaly bolýar. Bir gece aşağımda gabuklar ýarlayan ýaly gitip bolýar. Men hatda ýerden çıkmakdan gorkdum. Ýa aşan ýasamaga hetdi. Görende atlarymy, göreninden aýaklarym masaly bütünjüligi tögelek şolsunluk. Jemgyýet näçe metrden bir näçe metre çenin üçin bolýar örtüldi. Ýer fenli ýaly boldy. Bilmedim Mars'ta ya da eminde. Düşlerimde de bunun mümkünlüğüne gözümle getirip bilmedim. Yakınlıkta Razya'da kimdirlerinin Afrika'nın bölüklerini bölmeyenin näme olup geçeni bilemem. Kenariyakta şehirlerin suwasy, tsunamiler, Kerun diýen ýaly harlanýar. Aziýanyň hemmesi suwuň aşagyndan Razya arkaly şeýle ýaradylýar. Kellämňa ananmakdan ýylýar. Kapaliksa çıkış barada çıkış edenler ýaýlym berýän Razya ýylyny tapdyk. Indi hemme zady düşündim. Näme üçin onu düşünmedim. Sebäbi hemme zady gördüm. Bolup geçenler düşdüm. Yani bu däli hemmesi. Bu Galverse hemme zat öngörlükdi. Burada edip çıkarıldı. Galverse de çıkarıp öldürülen adamlar vardı. Men onları eşitmeli oğlum. Näme üçin beýle kar oldum. Yaşlaydı aldım. На этой земле. Говорят, каннибализм. Ezmini seyrek däli ýerler. Indi bu adaty zat adamlar ağlama üçin birleşýän garapçylaryň toporlary hem bar. Tulanlar gowrulýar we iýilýär. Gaçy gorkunçluklar dällerim ka. Köp ýyllap adyk önümçilik bolmasa ödüm nähilem barjam bilemem. Это даже больше похоже на песчаную бурю. Только песок. Yaban şamal sebäpli açyk meýdanyna bolmak mümkin näli. Bu wagtda çäwel tutany meňdiýär. Diňe gumburajakçy bolup görünýär. Oňa düşenler çynnakly täsir alýarlar diýerler. Небо затянуто круглые сутки пепельными тучами, как будто всё время сумерки и ночь. Vulkanlar azalmaýar. Häzirki wagtda planetanyň hansy bölegini atylýanyny hiç kim bilenok. Gece günüň dowamyny asman butlary bilen örtülýär. Elmi dama garantyly gece ýaly. Ösümlikler gün şaklyk ýaşap bilenok. Hemme ýerde çöl, ýalaňaçlyklar, şeýle hem fitoplanktonlaryň diri bolmagyny besedenlikler gelir. Okeanyň suwlary paslyjy gazlar bilen doýýar. Ol ýerde indi durmuş ýok. Atmosferada kislorod derejesi ýerlik besedýär. Radyodaki adamlar kutlanmärmen dostuna urlayıp. Ýüzüme gitmeli masalat berýärler. Sebäbi derde ýanmalar bolup biler. Megerem kosmiki radiasiýa akymynyň bir görnüşi ýerlere girdi. Neandertallar şeýle radiasiýadan ok bilen ýuldular. Şeýle hem sürtüp başlady. Dogry munyň hakykatdan peýdasy ýok diýerler. Ýöne bir zat işlatdan boldy. Кирпичные постройки на поверхности. Оставшимся в живых приходится отсиживаться в подвалах и катакомбах. Появилась еще одна странная угроза. Gummotozdan ötürýän güýçli şamallar ýerde kerpiç binalary bulunardy. İran'ın ýerdeminde wagtda oturmaly bolýar. Ýene bir gem kop peýda boldy. Uzun ýolunçly karar bilen köpden çyldyrym bilen öldürülýär. Indi ýyldyrym çakman ýyldyrym çakýar. Diňe asmanlarda lazer ýaly urýar. Indi näme üçin magnet meýdanyň gowşamagy näme derejede ýanyny aýdyn boldy. Bunları yazmak kıynaşlar her bunlar. Edip kelläme ağrıya. Güvenlikler kime ýanyň özünden bilemem. Ýaşaýjylar diňe göçmek salgalarda we bunkerlerde galdylar. Italylar başga bir durmagy başaran ýaly. Yani hatyrlaýan sendi. Надолго ли? Howada dolu boşluk. Bu planetada heniden diýerdigini ýa-da ýoklugyny bilemem. На этой планете. Indi bunkeram başlady. Diwarlar ısıwy idilderle gazarlýar. Konditsioner ulgamlar işlemýär. Idilderle ısıwy bolan soň ýokary çykyp, girişli wagtyny oturmaly boldy. Вылезти наверх и поселиться прямо перед входным люком. Ey Allah, ya Rab, meni hemme zatdan halas et. Meni ýam ölenlere görüp ýetýärin. Bu dol däl, men diňe ahyryna garaşýarym. Näme üçin öňe bir zat etmedim? Diňe başga bir zat ýetip biljek ýerine gaýdyp sedim.
Bir daha da ilk bilseydim iyi. Ben şu vakitler neye ilk korktum. Ben vakfın gördüğün çıktım. Ne oluyor da oturmam manisi yok. Asmağım məmiş renk oğlu. Bir zantı olakan şıflı taçar. Günlatarın bir yerine günün doğu yanağını duyma. Duyma falan. Что солнце стоит откуда-то с запада. Kellem ağır ya. Streyan yalı ağırdan lava hem yerdir. Лава повсюду. Bu topunlar yağlı geçip gel. Silindirde sarı tutarıp başladı. Bu eyyemin medadın sonu. Bu sonu konteyner dağıtı günlük. Diyavanın gözleri başla. Ya Allah'ım. Ben başla. Will a sane person agree to such a scenario as we have just seen? Understanding the gravity of our situation, one learns to appreciate every minute of time because you know you can never get it back. Now we must do everything we can to not be immensely bitter about the lost chance we still have. All the prophets have spoken of our time and this chance. If we had studied writings of the world's religions carefully, we would have realized long ago that the time has come, which they called the end times. Feysakullah da yan kaydılanlarla razılaşır. Özümüz yani adımız şundakları düşünüp bazımızın her minuttan bar hakimliğini öğrenmiyoruz. Sebebi sen onu hiç vakit ilmaz, bilmeyecek ol dersin. İnisiz ve men bilmolur, ehtizadı etmeli. Междисциплинарное научное исследование причин изменения климата включает в себя также изучение эсхатологии, то есть описание последних времен и их предвестников в священных писаниях. Рассмотрим эсхатологические признаки двух фундаментальных религий – христианства и ислама. В писаниях упоминается два сценария развития событий. Ovanın ictimaının sebeplerini öğrenen derslere umugazlavları, eskatoloji yani ahir zaman dördünün dünyanın ve mükaddes yadırları, öngövarcıları öğrenmek hem öğretmenler. İki esas dinin Hristiyanlığın ve İslam dininin eskatoloji ayrıtınlıklarına seyredelim. Yadırlarda vakaların için iki senaryo. 6000 yıllık ya yerdeki edem ya da apokalipsis bu altın sonu arada edilir. Sattı görünüşüne bolsak da özün yol etmek yolunda. Vazgeç yer yana uğrayıp görtmeyer ve apokalipsis finale yakınlaşmak. Gelin bile duyduğuşlarından da Уже прошли, ибо после больше будет бедствий, нежели сколько ты видел ныне. Здесь под веком имеется... İncil'e öyle Ezra'nın 3. kitabında 14. bab 10-17. ayetlerine başlayan tədə versiyası var. Yaş 12 bölüğü bölünüyor. 9 bölüğü yarım onun bir bölüğü eyyam geçti. Şundan tam her bir görenimizden Уже прошло. Таким образом, в Библии дается указание на то, что цикл равен 12 тысяч лет. Bu yerde burası 12 bin yıllık aylığı var edildiler.
Есть ответы на все вопросы, кроме одного. Как 2500 лет назад могли в точности предсказать то, что происходит сейчас? Ведь тогда не было геофизических исследований или прогнозов математических моделей. Существует две гипотезы, откуда эта информация. Те, кто настаивает на торжестве разума, готовы поверить, что эти сведения пришли от инопланетян или достались нам от прошлых цивилизаций. А для верующих это божественное провидение. Мы ни на что не претендуем. Какая версия правильная, решать вам. В исламе İslamda kıyamet gününün vakti Peygamberimiz cemgiýetçiň baglygyny son hukmyny bellenli. Peki İslam alimy al-Barzanji riwayetine görä bu cemaat ummat 1000 ýyl geçer ýöne 1005 ýyl geçmezlikdir. Hazırki wagtda Peygamberimiziň gideninden 1390 ýyl geçdi. Kıyamet gününe soňky günleriň habarçylary, Resullaryň soňky döwürde ýaşaýan adamlar sanap biler ýaly bize iberen alamatlar, hakykatlikler. Gelin ýerlilary, howa kataklizmalaryň habarçylaryň eýam hakykaty öwrenýärler. İslamda kıyamet gününün 9-njy kiçi alamaty icazatı ýanyň ýaýdylýar. Ibn Hacaz Fadal barida şeýle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerine kıyamet gününe en boljak elet wakatyna ot törer. İkincisi bolsa kıyamet gününün öňýanyna. Häzirki döwürde meýdany köpelme we ýanlaryň sany içegelerin ýa-saglyklar ýa-da görülmeşdirmedik bilen kesilme bilen baglanyşykly. Bu hadiselerin sebäbi magmanyň göpürlenmesi sebäpli içegelerin gızmalydyr. Ýaşlar. İslamda Muhammed aleyhisselam aydan bir näçe ýazgylary bar. Kıyamet günü hem ýağış ýağýança gelmez, şol sebäpli ýerdäki ösümlikler ýok bolar diýdi. Bazdan ýakurlanmagy, ýerasy suwlaryň gitmegi we buwarmagy, çyýrlaryň ýakurlanmagy näçe bu bolsa öz ödegine ýağış we suw joşmalaryna sebäp bolar. Рекордным осадкам и наводнениям. Уже сейчас наводнения уничтожают... Suw ýa-mekinler ýok edýär. Kıyamet günüň ýakynlaşmagyna ýene bir tebi habarçysy çölüň güllemegi. Abu Hurayranyň rowayat eden hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arap topragy derýalaryň akýan öwrü meýdanlaryna urulýan çatýanyň bilmezdiýär. 2018-nji ýylda Gurok Saudi Arabistana ýaýan tufanlar çöle suw basy we suw joşmagyny sebäp boldy. Çölüň güllemegine sebäp boldy. Inne Arap ýarymadasyna bu joşmagy ýüzünden ýüze çykýar. Şolsuluklar. Sahl ibn Sa'd Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem şeyleri aydınlatlarına istedim. Dünya zamanından şolsuluklar yıldan yüze çıkan. Hazırki vakti dünyanın kıt sevitlerine birden ulokan çukurluklar ve çukurluklar peyda oldu. Şeyle misaller Türkiye'de ve Hırvatistan'da, Çin'le ve образуют огромные воронки. Все это происходит из-за подъема магмы, нагрева подземных вод и выхода мантийных газов. Сказано, что в конце времен будет увеличиваться количество землетрясений. Не наступит до тех пор, пока не участятся землетрясения. Batının 11. ayetinde yerlerde ulu yer titremeler, arşın, ırgınçılık, ilginç hadiseler ve asmanın beygazı alamaklar ilerleyen. Batmanın basını ve planetlerin gelmesi ve titremeler geografiyasının geneldiğer ulu ve çınluğunu isteyer. Asrın başından beri kuş haberin aydışı alıp ulu yer titremeler yani 8'e uğrattılar. Мы видим, что такие предвестники, как увеличение землетрясений, наводнений, провалов и пожаров уже сбываются. Кроме климатических, также и все остальные предвестники.
Peygamberler tarafından verilen 12.000 yıllık aylığın ahirki seneler hem bir de doğrumuzun görkediyen gelin bu apokalips yollarında garaşyanlar görülüyor. Peygamberler apokalips senaryosunu hem cikmecik beyan ettiler. İsa Mesih'in hoş kavanına bu yerde daşlarlar, kimde yol ediler dedi. Bu sözler Kıtayların Luka'nın hoşkavarına uğrar. Deniz ses çıkarar ve bıyıncalık olur. Adamlar korkudan ve aleme ve yendik kılçıktan karışık ölürler. Çok uzaklar deniz için güçlü yetiştiremelerin için haber ortaya. Kur'an'da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gönülleştirmedik güç yerler yetiştiremelerin şeylediği yer. Yer güçlü titrese dağılır, onu bölükleri bölünüp son olsa kılınır, birer, dürli. 27. 50. 70. ayetlerde kol olmazı fikir eden dağlarının bulut yağlayıp hareket edeceğini aydılar. Olur dünyalı olur, yanı yok olur, var bölükleri bölünür, kimseler onca gelmez. Описание беспрецедентной скорости развития событий есть в Хадисе. Vakarların görülüştürmedik üstüdüründe yani Abu Hureyre'nin rivayet eden hadisinin aydılar. Dünyanın ahirinin karışılmadık ve çal gelecektiği adamların başlayan hareketlerini tamamlama vakti atmacaktığını aydılar. Altını bir böyle kıymet getiren adam iman vakti olmalı diyer. Mark'ın Bibliyası'nda İsa Mesih adamlara dağılır, histat almadığı, idine uğrulmadığı tavşırıyor ve hem devam eden kataklizmlerin duyduğu fırlıkları korketiyor. Ve şu doğrularda Hudayın yaradan başından näri bolmadı. Hadreçenin o beyle bolmadı alı güneşli olur. Şeyli güçlerin dıkbatçılarına düşünüp olur. İntak yeryüzüne bolup geçmedi. Yaradışın başından näri tutmadık olur. Какого не бывало с тех пор, как существуют люди, до сего времени. О сильнейших извержениях вулканов и катастрофических пожарах во время судного дня говорится в Коране. Kur'an'ın sıralarını şeyle değiller. Asmanın adamları bu şavalcak atıp üstü getirecek gününe karışıp bu ağır azap durum olur. Taklizlerin en yukarı derecesinde kıtsanı bu farklı getirmek neticesinde farklı atmosfere çıkar ve bu yıllap günşoklarların yeryüzüne girmene emin alır. Mark'ın evangeliasından İsa Mesih şeyle düşünmüş veriyor. Şolgunlarda, şolgunçluklarda son gün garanti düşüyor. Ayet vermez bu asmanlar yıldızlar açar. Планета будет освещаться только светом пожаров и отблесками огненной Bu arada Kur'an'ın 55. surasının 37. ayetinde şeyle değiller. Asman açıları o kaynağı yağlı kızarır. Hidroşoklu. Bu kadar kızgılarına Peygamberimiz ve İsa Mesih'in adamlara düşünen dillerini yitiren planeta mağaradan yine o mesaflara esaslanıp olurum nemhatı birleşyanını için koyar. Mesela Kur'an'ın 82. surasında asman yarlarına, asman cisimler çökünde denizler olup karşılarına değiller. Sürede çukurlarda inmişli patlama vaktinde atmosferanın bu vakın bilen bozulcakluğunu yıkabilir. 27. sırada olsa kıyamet günü katı korku bilen güynanmalar, kitaplar, çimbukçalar, buklar, nyalı, asmanı uğurlu değiller. Sonra beyan edilen zat bu patlaması bilen atmosferde büyük dönüşlük, dönem halatın atmosferanın bütünlüğü bozular ve dünya tarafından yırtılar ve kosmoslarla yağar. Şeyle hem 81. sırada günlüğüne, yıldızlar düşenine, dağlar yerlerinden uçanına, denizler yaklarına, asman çöplerine değiller. Bu sıralarda atmosferanın bükülmeğinin kızılan mağmanın hikâhına çıkıp aylarda yüze çıkanını düşünüp olur. Bu vakit dağlar büyümülasa yeryüzünün büyüsün yetiştiremeleri olur. İslam'da da Hristiyançılıkta dağlar yani yıldızların yıkılmağı näme bu? Su çekici altında planetanın aylanmağı ibadeler çatmışlar, atmosferi yok. O tür hadiseler yıldızların aşağının duyduğu. Peygamberimizin kıyamet günü
Barada sözlerin cemiyeti 2036 yılın oktyabr ayında bu çekişinde matematik model tarafından çağrıdilen hadisaların beyanı görüyoruz. Sebäp olar bunu doktorun rüyaları yani yakın görmeyen. Burada özlerine gelecek sağlıktan başka dağda araşmayalar. Onun ahlalamaklar eyyam geldi. Bu vada verilen gün. Şolun asman tarsalar ve toplanır. Dağlar yukarı, dağlar ve yıkılar. Şolun yaratçılar ve huluk mangaşanlar. Asmanın körtüsü dökülüp ahladan bu şavalcak günlüğü karışır. Aylığın şişe dağılır. Ahli dağlar bilen yer yukarı kalır. Bu güçlü darbe bilen bölük bolunur. Şolun elkenç fırdat olur. Koşul asman yarlar. Bu çok saçma. Yıllar kullanma. Dağları ve asman yarlanı çoğalanır. Когда звезды упадут, а горы рухнут, когда моря станут огнем, а небеса обнажатся. Akabalıksız senaryo durumuşa geçirilse ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından beyan edilen zatlar bolup bilse planetamız Mars'ın en büyüğü. Подобно Марсу. Мир вам, уважаемые братья и сестры. Фильм, который мы сейчас увидели, действительно шокирует. Сразу возникает вопрос, как обычные люди тысячи лет назад могли знать, что будет происходить с нами, и так точно это описать. Откуда пророки знали, что мы через 1000 лет уничтожим экологию? Salamga duruldu onlar. Yanıran filminin hakikaten hayran aldırıcı. Derhal sonra video çıkar. Bunlarca yıl odal yönetmeyi adamlar bize näme bolacağını nädip bilip ve onu şeyle doğru suratlarını bilerler. Bunlarca yıllarda aşkılık şov yok etçelmedi. Kataklizmden çekilene gerçekmeli peygamberler nädip bilirler. Ehli imanlar için bu en mühim alamet. Bu Allah'ın hazırki yaşayan doğrumumuz Sanki doğrumuz hakkında bize duyduruş verenlerin alameti. Allah näme bilen yüzdeyiz bolacağımızı bilýärdi. Hazırki vakti yaşayan hemlemden fikirlenmez adımız var. Filmde görülen zatlarımızın, peygamberlerin bize duyduruş veren zatları, şugun işleyen matematik modelinin şakit beyanı ve korkunç tahkiyesidir. Esas soru var, näme üçin bunu görýäris we beýlekler hakda açyçan gürleşýäris. Allah rehimdar, bize saýlaw azatlygyny berdi we bizim iki ýolumuz var. Ýa-da kapaliksizda ölmemiz, ýa-da durmuşy saýlap, soňmursa bize 6000 ýyllyk berilmeli. С учетом всего вышеизложенного, непонятно одно, почему. Yukarıdakilerin hemmesini gödüňüne tutup bir zat düşünükli. Näme üçin bu ýerde tutuş musulman ummaty ýok? Näme üçin häzirki hristiýançylygyň wekilleri ýok? Dünyada ahli musulmanlara, inançylara size yüzlenýärmiz. Çakramaları ýarsynız, bilýärsiňiz. Wagtyň nädip ýaşanyny bu dünýä ilmi bosogoda duranyny duýarsyňız. Näme üçin bilýärmiz? Näme üçin bizim bilen dersiniz? Hawa işçi gatnaşyklarymyzyň arasynda köp inanýanlar hem bar. Ýöne ahli konfessiýalaryň, ahli dinlerden inanýanlar bolmaly. Peygamberler we paly bolsaňyz, bir Hudaýa inanýan bolsaňyz, şerde bolmaly. Bu bizim bilen gürleşmeli ahire. Ýazgylar senin we meniň üçin adamzadyň iki ýolun suratlanyrdylar. Şu wagt içinde bütün dünya adamlaryň bu bütün planetanyň ýok edilmegine ilken negativ senaryo ýerýär. Adamlar ýam sokda berilen hem bolsa, şuň hemlerin işden habar sebebi ýok. Dinlerde nämeleriň boljakdygy barada sasyklamalar bar. Сегодня есть подтверждение в религиях и о том, что будет происходить. Bir köp hudaýlardan hiç tadı garşymak. Hemme dağda dürli garşyş we garşyş var. Şeýle bolsa bir Allah, bir Hudaýa inanýanlar adetli etýän dinler bolup dine geljek wekiller.
Olaryň edebiýatyna, ýazgylaryna ýazlypdyrlar we bular hakykat. Почему представители религии, которые знают Uçaklamalar, bilýän dinleriň wekilleri näme üçin şuny bilenler? Tutuş adamlar ýok çek bolýarlar. Allah bize mümkinçilik berdi. Indi näme saýlaýarys? и что мы выберем сейчас? Asmanyň ýere açmagyna garaşýasmy? Ýa-da pursatdan feýdalanyp, ähli peýgamberleriň ardy eden jemgyýetini gurarsmy? Шансы построим то общество. Hristiýan dinine aýdyryş ýaly. 6000 ýyllyk hakda aýdyryş ýaly. İslamda peýgamberler adamlar birleşdi, ama mehdiginiň golasyna jemgyýetçilik ýoly barada da aýdypdy. Общество, которое будет при имаме Махди. Şeýlelikle saýlaw her bir adamyňky. Allah bizi şeýle berse ýa-da bize iň ul sowat saýlaw azatlygyny berýär. Berdi. Häzir hiç saat etmesek, dünýämiz ýyklaryna da bizim saýlawymyz bolar. Не сделай, когда наш мир разваливается. Это тоже наш мир. Bu hemme zady bolşýaly terk etmek, ähli zadyny köpçüliklerin ölümini gollamak diýmekdir. Hemme zadyň öňünden keskitlenen näme? Bir zady düz ödüp belmejekdigimizi aýdyp özümizi aklap bilmer. Näme üçin hemme zat öňünden keskitlenen bolsa, näme üçin kıyamat günü çıkararsyňyz? Судный день. Если все предопределено заранее. Hemme zat öňünden keskitlenen bolsa, näme üçin peýgamberler bize gurup boljak ajaýyp jemgyýetçimizi şeýlejekmişik beýan etdiler. Прекрасное общество, которое мы с вами можем построить. Adamların iň gowsy Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem soňgusyna çen umydyny izledi. Dogry ýoly saýlaýarlar. А последний Iň soňky bolsa sen ömen. İslam iň soňky din. Jemgyýetiň haýsy ýolun gitjekdigini iň ol jogapkerçilik musulmanlaryň üstüne düşýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini ýadymda sakla. Biz cemaatlaryň iň soňkysy, emma jogapkerçilige çekilen ilkinji adamlar musulmanlar bolar diýär. Sebebi пришло время нам, мусульманам. Sebebi hemmelerden soralar, hemme musulmanlardan soralar. Musulmanlar bir ýere jemlenip, birek göz bilen seredip, amma tökmüne, nirawa kime barýarys? Soýadyňyzy soraw gerek. Передайте каждому мусульманину, чтобы все слышали и знали. Diýen sorawyň jogap bermäň wagty geldi. Şonuň üçin her bir musulmana 2020-nji ýylyň 10-njy dekabrynda ähli musulmanlar üçin global Krisis adly halkara konferensiýanyň boljakdygyny eşitdirmek we bilmek we aýdyp bermekler üçin aýdym. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kimler Muhammed Peygamberiň tarapyndan Или построить прекрасный мир и быть с нашим doğanlar biz saýlaýarys. Iblis bilen dogdaky düşmek ýa-da ogadan dünýä gurmak we sevgili Peygamberimiz bilen Allahyň öýünde bolmaklyk. Şu saýlagyň arasynda durus. Thank you very much, Armand. Dear viewers, do not forget to put December 10th on your calendars for the conference Global Crisis, Who is the Prophet Muhammad for us? Sallallahu alaihi wasallam. Now, we offer you an excerpt from the program, Awakening, with the participation of the esteemed Igor Mikhailovich Deniler. Пришло время стать человеком. Adam bolmağın vakti geldi. Mesele ünt bilen seretmegin. Взрослое решение и начать спасать весь мир. Doğru ve cevapkar karar bermegin ve adamın etmeli yolu bilen bütün dünyanı halas edip başlamağın vakti geldi. Заботиться о своем доме. Но мы этого не Hemme kişiye ve hemmelere yardım etmek. En esası olsa planetanıza yardım etmek. Öğüne yardım et. Yöne onu bilemiz o. Bunu bize öğretmediler. Şonun üçün hemme zadı özün öğrenmeli bolarsın.
Hava köp mesele bolar. Bu yolda daşlar köp bolar. Ýöne has ýokary maksadymyz bar bolsa, olary geçeriz. Hiç kime dayanman. Bizsiz hava, sensiz dostum, halas bolmaz. Gynansak da bu hakikat, eýýam gynansak da ılmy, sübüt edilen bir näçe gezek tasdiklanan hakikat. Başka näme aýdyp bilersiňiz? Adamzat hökmünde yıkılan şeýle ýagdaýda bir zada aýdyp bilerin. Dayanmaly. Ýöne Hudaý adam däl. Gal berse de bu bizim saýlamyz. Hudaýyň bizim işimize goşulmaga haky ýok. Hawa, iman edenler indi gaharlanarlar. Hudaý gudrat güýçlidir diýerler. Elbette, ol ähli zada güýji ýetýär. Tutuş berselemi yaratdy. Ýöne bize erkinlige, kime hyzmat etmelidigimize erkinlik berdi. Biz nämeni saýladyk? Mesihi haça çüýlediler. Muhammed Peygamber'e dönüklük ettiler. Aydın, havaçılarını kabul etmedik vaktimiz. Yürek yarılıp näme etmelidigimize aydanımızda ve şeytanın şırdışı ýaly edenimizde Hudaý üçin başka näme etdik? Biz Hudaýa wepalymy? Biz onu dinledikmi? Dostlar, kimi dinledik? Hudaýa bil bağlamaly däl. Ol bize saýlaw azatlygyny berdi. Biz özümüze yarayan zady saýladyk. Biz diňe özümüze birek bire bil baglap bileriz. Emmeler için goldaw, bir ol adam maşgas bolmak, sivilizasiýa bolmak wagty geldi. Halas bolmagymyz dostlarym agzybirlikde. Muny ýadyňyzda saklan. Gelin, diňe adam bolalım. Doğrumu? Hemme zat elimizde. Hatta bu dünýäni halas edip bileriz. Bu ýerde erem gurup bileriz. Döredijilik jemgyýetini gurup bileriz. Biz adam bolup bir-birimize dönüklük etmege, birik bireyi öldürmeye bes edip bileriz. Birek bireyi ide edip, birek bireyi ide edip bileriz. Dünýä bileriz. Dünýä ütker. Thank you, Igor Mihailovich, doğan kimişe huwatymyz üçin tawasyny aýtýar. Şu neşter hayranlarly maglumatlarymyzdan islenlik adaty normal adam bizim uçarmyzyň uçýandygymyza düşünýär. Erkin bir zady ütközmeliligini düşünýär. Köp adamlar jemgyýetimizin ahyrky netije bilenini batyrlyk bilen plan edýärler. Emma çetu bilen bugun jemgyýetimizin ähli meselelerden we krizislarynyň çözügi barada eýýär dürli jemgyýetiniň formaty. Bizim bilen galyň we dürli jemgyýetiniň formaty näme demek? Bu bütün dünýäde dürli jemgyýetiniň formaty adamlaryň näme üçin ýaşap biljekdigini düşünýär. Dürli jemgyýetiniň hemmeler üçin näme peýda boljakdygyny görkezýär. Bu näme üçin şu wagt hemmelere habar berip başlamagyny düşünýär. Diňe agdy bir bolarmyzy güýçli bolar. Birleşmeli we başka bilen adamlaryň suwd etmeli. Together and prove that we are human beings with a capital H. Creative society is the way out. It is the goal that can unite us all. Hemmemizi birleşdirip bilmek maksady. Biz çözgü tapıp diňe bilelikde ýaşap bileriz. John, menin isleňe söz berýär. The problem that we have today, we have to solve, has never before been faced by humankind. The year 2036 is the year of the destruction. Sizin bilen çözmeli meselemiz adamlarda hiç wagt bunun ýaly meseleleri çıkmaly. 2030-njy ýyl hiç taýyp götürip planetamyzy gören boljak ýyl bolan.
Mümkün ve mümkün olmadık akılzade etmek bu her vakitte yerimize gelen bu helakçılığa sebep olan rüziyatsa karşı bırdatlara karşı durmak. Bari o 5-6 yılımız var. Bu hemmeler için geri almak meselesi. O anın kataklizmlarını o barhagı şu mesela alma dünyada yekecede yaşamadığı hudurlanmadı. Köpçülüklerin haber ve işlerinden bilen alimlarımız şöyle tapmağa kömür etmediler. Bunlar hakikaten grantlar ve atları mühim olan adamlar. Her kuvatı ehli sahası alım garip olan yanındaki has avrayla kabinalar için görüşüyor. Bu bize layık değil. Gemin tutuşluğunu halas etmek isteyen sebäp hemmemiz duamidi olayamlar bolýar. Bu gemin näde halas etmegini bilýän hakykatlar. Bu meselany çözmek üçin amaly uly tejribesi we hakykati bilimleri bolan alimler gerek. Bu alimler ýöne nirede? Inne adamzadyň ingo akyllaryndan harap bu doğa gatnaşan we hiç kim çysur däl. Bilimleri we amal tejribeni ulanýar. In closed laboratories. Technologies that are now unfortunately Finansakta inne adamzada karşı ulanýan ýapyklarly hanalarda täze tehnologiýalary östürýärler. Häzirki wagtda hakyky alim bolanlary görkezmek hiç bir döwlet üçin peýdal däl. Näme üçin? Because these scientists provide bu alimler öýle işleri bilen beýle ýurtlara garanyda harby artyk meşru üçin edýärler. Way to free real scientists to change the model. Hakiki alimler boşatmagyň ýekdek ýoly dünýä jemgyýetiniň bar bolan jemgyýetçilik kuramasynyň modelini uruşlaryň we güç literaturasynyň bütününe ýok ediljek modeline ütgetmekle. Soňra bundan soň alimlere gerek öňülmek berurlugy bolmaz. Ýurtlaryny görmek berurlugy gerek bolmaz. An important point. We need to eliminate bu ýerde möhüm zat uruşlary diňe häzirki ýurdu däl esem geljekde de aýyrmaga çalışmaly. Ýogsam döwletler metr bolan we intellektual güýjüni we şonuň üçin güýjüni ýitirmeli üçin alimler gizlemek dowam ederler. Dogrusyny aýdalyn gelin. Siýasatçylar diňe özlerini we mirasçylaryny Sonra siýasatçylar ikincisini diňe geljekde eden işler üçin cezalandyrylmaly üçin gorýarlar. Siýasatçylar öz howpsuzlygy üçin hatda hemmemiz bilen birlikde dünýäni weýran ederler. Şonuň üçin jemgyýetiň görnüşini ütgetmek, platforma üçin ýekdek mümkinçilikdir. Şertlerin ütgemegi hemmemiz bir-birimize garşy görüşmekde halas eder. Diňe bu hakykat alimleriň intellektual mümkinçiliklerini birleşdirmek we olaryň özüni global klimat howpuny çözmäge mümkinçiligini kepillendirýär. Esleseň islemesek de ýaşamak üçin ula adam maşgalasyna birleşmeli. Jemgyýetiň görnüşini ýeňköder öwretdi. Ütgetýän bolsa, onuň her bir adam üçin kabul edilmeli zerurdur. Eger eýýän şeýle adam etýän bolsa, adamlar üçin iň gowy zatlar etmeli. Bir zadyň ütkedilmegine göz ýetip, hiç zat oýlap tapmak zerur dälini diňe adamlardan sorap belli bolmaly. For many years, we have been asking people Bizim için iň gowusynyň özümizden başga hiç kim bilmez. Köp ýyl bäri adamlardan dünýä nähil görýänlikleri, haýsy dünýäde ýaşamak isleýänlikleri, dünýä nähil bolmaly o hakda pikir edýänlikleri hakda soradyk. Bu gözlere 10 miňlerçe meýletinler gatnaşdy. Bu anketler saýlanýarlarda adamlardan tanşlardan, dostlardan, nätan adamlardan soradyk. Dünýäniň ähli ýurtlaryny milyonlarça adamlardan söhbetleşip bolup. Ähli jogaplaryň terjemesi netijesinde döredijilik jemgyýetiniň sekiz dünýäde döredildi. Döredijilik jemgyýetiniň düşünjesi tutuş adamlaryň isleýän netijesinde emele geldi. Adamlaryň isleýän daglarynyň hemmesi täze döredijilik formaty esasynda goýuldy. Döredijilik jemgyýeti şeýle dünýäni was born. Understandably, we are at the beginning of the journey. Siýahatyň başyna bolanygymyz düşünýär zat. Görýärmi onuň
farklı. we still have a Ama lot to istek solve. çözmeli kutsalımız var. Yönü büyüyen hünärmenlerin birlikleri. We'll solve legal issues. Aklokçular hukuk meselelerini, iktisatçıları iktisadi meselelerini çözerler. Onlar alımlar yani bir stolda oturmalı ve bilimlerini ve tecrübelerini bütün adamlardan peydasını birleştirmeli. Onların vazifesi adamlara kabir meseleleri çözme için düşünüklü ve düşünüksüz varyantları vermek. Adamların en kabul ederlikli varyant için ses verirler. Şeyleri bilen vurulmaşkalı bütün dünyada hayatı düzgünlere oraya yaşayacaktığımızı bilelikle sayılar. Kimdir birinin dürücülük cemiyetine alternatifası var varsa hıvız bilen dinleyer. Aramızda tarihçiler, siyaset alimleri, sosyologlar ve adamlardan tarihin çıkmacı uğranan kupsanı hünärmenler ve boşçumlu adamlar var. Elmidama burada ütkot maksinan şiyanlarında erkin gücü, asanların gücünün kurduğundan kalema alsa inançtı. Adamların üstünden güç var varsa elmidama zulma, takvideceğinin görünüşüne, uruşları ve adamların öldürülmeğine uğurlar. Bir adamın yadı toparın gücü olmağı mümkün değil. Emmega tutmanı suratı, kimişelik yadı vaklayın, bununla uğurlar. Bunun yal formatın bardığını bu biler, dürücülük cümletiyali hiç yönü adamlar nemensliyer. It is precisely what people want. Any other system where there remains vaklayın, im olmana bir adamın beyleksinden içi gücü olan islenik beylek kulağın hukman suratı bektaçlığa sebep olur. As we do now, as enslaved people. Biz Gülyalı olup yaşar. İlk öyle düşünmeli adımız hememizin küçük toparın bulluğumuz. Biz dine karar vermeye okuksuz globasyan çäräni diyeriz. 60 yıl beri bize öğretilenler. Aslında belli değil. Hatta konstitüsiya layıkta da biz erkin adamlar. Biz ehli yurtlarda güç götürücü, ehli konstitüsiyalarda yazılar. Aslında bu dünyanın kuran adamlardır. Bunu anıp tanımalı ve düşünmemiz gerek. Kimdir birinin gelip bize goğuzat etçesini dinlemeli, besedinini. Halkın ihsat çözmeye okuyup yerlerine ananyar. Persuaded that people are not capable of solving anything. Yes, they can. Specialists are capable. Halkın ihsat çözmeye okuyup yerlerine ananyar. Mümkün hünärmenler hem de birlerini diyerler. Ve adamlar karar verdilerler. Bizimle siyasetçiler gerekler. Sebebi her zaman dünyasında siyasetçi özlerini dünyanın hükümdarlar hafaflayan kendi toparların vekili. Çoğu siyasetçiler bizi buluğu uğrayanlar. Tarih bunu ayrı örgütler ve kağıt yüzünden siyasetçi gapma-garşylyklary, savaşmaları yol vermeyen adamlar hatta Allah deyken halkın vekili. Aslında bu başka yol. Siyasetçi adamları sürü hataslayan ve İslam yerini süren halkı boynundan oturan adamlar. Siyasetçinin arkasında duranlar tarafından belirlenir. Şunun için dürücülük cemiyetinde siyasetçi yağlı düşünce bulup bilmez. Başlan, global klimat bektaşlığının önüne doğruçuluk ve açıklan görülekler. Devletleri bölüp, devletler beklemek için birbirine karşı görüşmeli. Sonra uyda çıkıyor. Devlet kim? Ya da näme? Devlet kim? Ya da näme? Cevap yönü köy. Devlet adamlar tarafından emredilir. Dine bir çakılar. Yönü her kuvvetli devlet güç. Halkın üstündeki kuruluş. Emmedat kabir dolanırcı partiyanın başkaca aydılanlar hakimiyetlerin beklediğine, yönü halkın beklediğine edilir. Doğrusunu aysak, bıçak diyelim. Bir neçe erkin demimiz kaldım. Sonra dem almak ve birbirimizi aramak
Before the climate destroys us, let's talk honestly to each Hava other. bizi yok etmezden odal birbirim bilen doğruçul gülleşelim. Hasta olsa gelin hemmeler için, hemme nesillerimiz için dördücülük cemiyetini kuralım. The created society will ensure a world free of poverty, crime, and violence. It'll give us a safe, comfortable life anywhere in the world, stability and confidence in our future and that of our Dördücülük cemiyeti gariplikten, cinayetçilikten ve doğruluktan adaletken nedir? Bize dünyanın istediklerine rahat tutmuş verir. Kendimize ve çağlarımda olan durmuklu ve durmuklu ve önünden alıp olacak sadece kârhanada ısırma kuybuyu. Hazırki sarf edici görünüşünden kullanmaktan taklanan teknolojiler durmuşu geçirtbileriz. Bundan başka da adamlarda enerji önürmeyin, təzə sorularını yol açır. Bu utilizasiya hükmünə ötüşünü çatlanıyor. Şeyle cemiyet emeler için faydalıdır. Dördücülük cemiyetin her yurdun konstitusiyonuna kabul edilmeli, 8 sütüne, tekrar urukturca yürürlüğe esaslanıyor. Bu dünya cemiyetinin esası ümmetliklerinin adamlarda karşı adama parahatçılıklı ve kararlıklardan üst tutmağı ve adam durmuşuna en yukarı ümmetler uğurmağı mümkünçülük verir. Dördücülük cemiyeti dünyadaki adamları birleştiren ve hırpatlaşlık etmek için təzə formatlı olur. Let's look at these pillars more in detail. Bu yekece durama değil. Bu 8 sütünü yollayan ahli hoş niyetli adamların hareketidir. Gelin bu sütünlere cıkmacık teredelim. Birinci sütün en esası yörülgü. Bunu ulan ediyor. İnsan durmuşu en yukarı gülmekliktir. İnsan durmuşundan has gülmekli zat yok bolup bilmez. Cemiyetin maksadı her bir adamın durmuşunun gülmekliğini kepillendirmek bolup durur. Şuun görýänlerimiz bilen tapawut duýarsynızmy? Häzir hemmamyzyň götüme taşladymyz, dämi? And freedom is impossible without equality among all people. İkinci, köp adam için erkinlik ve deňlik gatnaşymdyr. Durmuş erkinliksiz ýerine ýetirip bilmez we ähli adamlaryň arasynda deňlik bolmasa erkinlik mümkin näl. Häzirki konstitusiýalarda ulan edilen hukuklara garamazdan adamlara hakyky durmuşda den garalmaýar. Sarf edici formaty deňligi kese gaçyrýar we hakykatda bize islerini kanunlary gorunýar. Sosial hierarkiyalar bildirýär. İkinji sütün şol hukuklar kepillenýär. Ona gaýar. Her bir adam insan olmak hukuku bilen dünýäýe ýer. Ähli adamlar erkin we deň dogulýar. Bizimle adamdan erkinliginden we hukuklarından ýokary adam we hiç zat bolup bilmez. Hemmamyň üçüncüsü, hemmamyň ertir gorkusy, hemmamyň ertire gorkusy bar. Ertir näme boljagyny bilemdi. Entegem işim bar, saadet bolarym ka. Bir zat bolup geçde medisina tölerlerini alyp bilermi, näme bolar ka. Ýöne köýsüz bilen aýdylarna üçüncü sütün şol insan gorkusynyň ertir gorkusy, ýagny diri galma gorkusynyň aýrýar. Her bir adama zerur durmuşlar urluklar, şolsana adıp yaşayış, cahillik, mançılık ömöwü, bilim ve doğal durmuş üçinçilik kepillenirler. Elbette hep özlü fizik aýdan hukuk duyma uslayar. Bütün global hükümet hemmeler adetlerine şeriýetlerden ve hukuklardan borar. Gaýtadan okam. Siz bunu tuttuňyzmy, doğal aýalyňyzmy, durmuşyňyz hakda alad etmän, durmuşyňyz ýaşamak üçin hemmesi düşünediler. İyimit yaşayışça, tutmançılık ömöwü, bilim we şuňa meňdeşler. For society to function properly and justly, there cannot be Ennek sütün dördüncü, cemiyetin doğru we adaletli işlemek üçin raýatlarynyň hiç hilsir bolmalyar. Şonuň üçin hemmeler üçin maglumatlaryň aýdynlygy we açyklygy möhümdür. Döwlet ganalarynyň hereketi we paýlaşykly baradaky maglumatlar ölçüne alynmaly. Teknologiýa döwlet çykdyjylarynyň hemmesini bir teňňäçeni iderlemagy mümkinçilik berer. Dezinformasiýa ýol berilmez, sebäp köpçülikden habar berişleri işleri diňe jemgyýetde işli bolar we maglumatlar dogry, açyşan we dogruçy görkezler.
openly and honestly. Ideologiya cemiyetiň gymmatlyklaryny we özüni alyp barşyny emele getirýär. Bar bolanda ideologiya adamlarda iň gowy adam häsiýetlerini ýüze çykarmalylar. Häzirki wagtda telewizorda zorlugy, gıýran edici, ýürenç habarlary, öçüdügi tapman tükünüksiz problemalar görýär. Köpçüliklerin habar berişleri işlerinin köpçülik bölümlerine bolan manipulasiýalaryna gönükdirler. Habarları görenlerinden soň adamlar umytsuz we depressiýa düşýär. Dürüjçilik cemiyetinde zorlugy, bölünçligi, agresiýanyň adamlarda garşy çykyşlary magzatmakda döwran ediler. Şonuň üçin hiç kapital baş harf bolan adamyň ösmegi adam diýmekle a harfy, ulu harf bilen başly harfly adam ösmegi we bilim almak üçin şertler dürüp her bir adama cemiyetde ahlak ummatlaryny ösürmekdir. High quality, free education and heart of their personality. That will eliminate the colossal. Altıncı sütün her kime ýokary hilmut bilim we şahsiýet sağlyşly ösmän kepillendirer. Bu häzirki wagtda uçurumlaryň köpüllap karşılıçylygyna galanyň ağır talipkarlaryny ýok eder. Bundan başga da häzirki wagtda köp ýaşlar ýürek erme ýerine hünärini gazanmak mümkinçiliklerini esaslap öz uruny taýýarlar. Dürüjçilik cemiyetinde her bir adam ýerleşýän ýerine garamazdan Talan üniversitesine ýa-da kolejine etnaflar we islen urwança okaplar. Bu erkinliğe okudan lezzet alma we hakiki mümkinçilikleri ýerine ýetirme mümkinçilikleri. 7. sütün planetamyň tebii wagtlarynyň milletine ýaşyna we sosial ýagdaýyna garamazdan her kimiň arasynda deň taýlamagyna kepillendirmeli. Häzirki wagtda käbir ýurtlarda ferişte ýetmezçiligi we käbir toparlaryň toplamak üstünleri sebäpli hiç wagt gutormaýan uşlar we söwüşler bar. Özlerine çeşmeleri insatiable desires by certain groups to hoard and accumulate resources in their own. Ähli çeşmeler hakykatdan halka degişli bolup, deň taýlanana gapma-garşylyklary we uşlar zerli bolmaz. Evenly, conflicts and wars won't be needed. Dürüjçilik cemiyetinde güýç düşünjesi bolmaz. Adamlar mühim meseleler boýunça karar bermäge gündem gatnaşýarlar. Cemiyetimiziň we umumyň dünýäniň nähili isleýändigini siz we men çöderiz. Planetamyzda nämeleriň bolýanyny sen we men kesipler. Siýasatçylar inni halkyň ägir potensialyny gornutmadylar. Şonuň üçin halkyň öz hukuklary we öz erkinleri tutuşygyna peýdalanýar. Bileşdiriplerden ibaret. Diňe şu 8 gyýsga ýöneköy abzas hemme adamlaryň isleýän zatlaryny suratlandyrýar. Bileňizmi näme? Kimdir biri bu ýaralylary iň bolmany biri bilen razy bolsa, ola ýa-da dürüjçilik cemiyetiniň agzasy sebäbi isleýän zatlar bu ýerde bar. Emma bir adam bu söýdüň hemmesini inkar etse, cemiyet üçin şeýle bir ýany we hokuk welin barada Dürüjçilik cemiyetiniň adamlary birleşdirmek üçin täze bir formatyny düşünmeli. Bu gurama däl, bu ýaşamak islegine esaslanýan adamlaryň birleşmesi. Hokukda we mertebede ýaşamak we ösmek we güllabesmek. Bir soraw özüňe ber. Sen kim? Baş soraw berim. Siz kim? Kimdi kızyklandyrýarsyňyz? Sizinki şeýle dämi? That is the creative society which serves everyone's interest. Bunun banysy bu her kimiň bähbidine hyzmat edýän dürüjçilik cemiyetdir. Şeýlelikde hemmämiz karar bersek, şeýle ýaşap bileriz. 5 ýyl içinde şuňa ýaşap bileriz. Hemmelere aýdaly, gelin bu pikir üçin cemiyetçilik bolmagy döredilik. Saýlaw uslagyny döredilik. Gelin täze bir hakykat döredilik.
Thank you so much, Wilkins. Absolutely agree with you. A creative society is the format in which each person's life, freedom, security, and well-being are the highest value, not on paper. Çok sağ olun Lincoln. Görücülük cemiyeti her bir adamın ömrü, etkinliği, hoşsuzluğu, ağdançılığı, kaudinine değerli ama Allah inge korugun matlıdır. Bir adamın birleştirip güç yok, cemiyeti, adamların özleri, mühim meseleleri boyunca birlikte karar verirler. Cevapgörçülüğü, küçük bir toparları geçirmezler. Cemiyetin bu modeline doğru şukuvi olan adam çeşmeleri iyi olur. Su, gaz, nefes, elektrik çeşmesi, tabii varlıklar. Bir taraftan baylıkları ölçtürmek mümkünçlüğü aradan ayırırlar. Bu olsa adamın ya da adamların toporunun köprülükten ağıl etmeğini anlayırlar. Dürütücülük cemiyetler her bir adamın näme alacaktığını görülüyor. Несколько лет мы информируем о созидательном обществе. Самый частый вопрос, который мы слышим: какой будет моя жизнь в созидательном обществе? Друзья, пришло время ответить на этот волнующий всех нас вопрос. Bir neçe yıllar dörücülük cemiyeti barada haber veriyoruz. İnki beşlilerin sorumu dörücülük cemiyetine durmuşu nekil olur. Dostlar hemen gıdıklanılan bu soruğa cevap vermeğin vakti geldi. Arkayın olun. Sizin gımmatlı zat olan adam ömrü olan acayip dünya çağırıyoruz. Durmuş şartları, durmuşsunuz. Cemiyetin saklıcı formatına dörücülüğe geçti uğruna eyyem rahat durmuş için derro en az 60 kvadrat metre kadar yaşayacağı verilir. Вы будете жить в доме или квартире площадью 300 5 kvadrat var olsa 300 metre caydan ya da kvartireden yaşarsınız. Bu emlak sizin emlakınız olur. Talıklara ve kommunal tölörlere seni var olmaz. Başkalı ulanlıkça yaşayış meydanı yenilir. Terpedici üçün cennet örüdüler. Boş vaxtın, pulun ve dürli yukarı hil yeterli önümlerin bolmağı. Bu eyyam terpedici formatına dörücülük cemiyetine geçişte olmalıdır. С потребительского формата на созидание. Финансовая свобода. Maliyatlı, dolana adam maddi tadan karışık olur. Geçişte uğrunun ilkinci uğrunun başlar. Akıl ipotekaları ve kartlar dörücülük cemiyeti için hatattan ayrılar. İnflasyon olmaz. Bir önüm ya da hizmet için bahalar bütün dünyada bir engeç olur. Küçük ve orta kârhanalar için salgıtlar aradan ayrılar. Şahsi adamlar için salgıt yok. Her ayda $10.000 şirsiz esası girdece alarsın. Kellanızın üstüne 3 olur. Başkalarınız ekleme için işlemeğin zararlı olmaz. Dörücülük cemiyetinde geleceğe her işe önemli olursunuz. В созидательном обществе ты будешь всегда uверен в завтрашнем. Haskopuslayami, halayan da adım dediklersiniz. Günlü bari yolu 4 saat, hep de 4 gün. Ayda ayrılan 2 ay deyince çalışış olur. Haskop işlemi ıslayami, tedavi işten yukarı çıkıp cemiyeti peyda getiriyami. Ayşe baş üstüne, siz elimde masayla gelirsin. Ähli ağır, hoplu, ziyan ve monoton işler robotlar ve otomatlaşılan urganlar tarafından amalaşırlar. Erkek bir gece bir tenge sürme için hüldəydi. У тебя появится время на себя. Özün için vaktiniz olur. Sizin için hakikaten edip bilirsiniz. Halayan adamlarınız bilen vazgeçirin. Özünü östürmek, görücülükle meşgul olmak. Planetanın İslamik güncüğüne vize ve çeklenmelerse siyahat etmek. Görücülük cennetine durmuşum her günü yine şartlık ve lezzet yitiriyor. Ekologiya. Önümçülük zibilsiz ve ekologiya taydan arası olur. İmit östürüp yetiştirme için pepsitler ve kilit maddeler nedeni olmaz. Stolunuzda elma dama dine lezzetli, sağdım ve dürli imitler olur. И разнообразная еда.
Mirede bolsaňyzam arasa huwada alyp bilersiň. Peýdali mikroelektronlar, minerallara bay planetanyň sistemasyny dikalder we ummanlaryň arasalygyna ikinji tokoýlaryň döwrüne haýran aldy. Созидательное общество — это мир гармонии и красоты. Медицина. Her bir adamın absolut sağdığını dörücülük cemiyetinin ilerleyen maksatlarının biri olur. Geçişte orunun başından başlayıp hemen her bir adam için mutlu olur. Sağdığın hastalar için lukmanlara kurtulunur. Adamın girdiciliği müşteri hükmünde görülmez. Her bir lukmançılık merkezi adamlar tarihine dünyanın en muhut lukmanların tecrübesini özüne çekip emelin silahlarla düşünebilir. Lukmançılıkta temelleşmeler ülken, toplum patsiyentinin maaşçılarıyla olur. Bunların hemmesi geçişte uğruna çok romanı olur. Dörücülük cemiyetinde terde teknolojiler adamlarda hiç vakti sellemediler mümkünçülük verir. Her bir adamın ömrünü efesli yokullanma mümkünçülüğü olur. Bu teknolojiler eyyam estirler, yönü fark edicinin formatı olur bile el yeterli etmeyer. Duş kabinasına oturdular yönü encam, bedenini gözlerini içirer ve daşık görünüşünü islerlerine de göre Согласно твоим пожеланиям. Dörücülük dengesinin hakikaten mut sağdığını olur. Совершенно бесплатно. Siz yukarı hili ve mut bilme münasipsiniz. Okuma halayan mısın? Dörücülük cemiyetinde İsleyişiniz yağlık bilim alıp bilersiniz. Durmuş kazanmak var arada alıd etmeyin bir uluğu olmaz. Sebäp şersiz esasy girdeci kazanarsınız. Dörücülük cemiyetine geçişte uğrunuz ikinci günlerinden başlayıp isleriniz särden hünär alıp bilersiniz. Emeletçilik, ayrıtıyla ayrıtıylarını da uğraştı, yoğunlaştırılan bilim programmasını görüldür. Dünyanın ıslenlik yerinde ödünüze amaklı vakti okap bilersiniz. Dörücülük cemiyeti soğuklu ve hemme tarafların üstün şahsiyetlerin dünyasıdır. Erkinlik, adamlar, haysi düzgünler ve kanunlar bercay etçeklerini özler, sözörler ve kararlarını bir platformada ses verme arkalı durmuşa geçirerler. Ne korguyum gımmaktık adam durmuşudur. Hemme zat bu esas dünyanın çoğuravına vurlar. Dünyanın haber verişleri işteleri şahsı eline bolmaz. Tutuş cemiyeti derişli olur. Bu ünlü bir nece adamların girdecisi için cemiyetin fikirine yodalınır, bilmecekliğini anlatıyor. Haber verişleri işteler adamlara hakikati ve bütün haber verir, bilim verir ve alham verir. Hoşçakalın. Terk edici formatın dörücülük cemiyetine geçişte uğruna eyyam adamların bir nece adamın haysi kararına gelecekliğine ve hakimiyet başına olanların näme bilen bulaşıp bilecekliğine bağlı olmaz. Cemiyet adam öldürmelerin, oğurlukların, pulçulukların, adam sozağının, yeşile kaçaklığı mümkün olmadık şartlarını görüldür. Cinayet birbirinden yok olur. İnternet teknolojiler hem yerde ornaştırılır. Bu bütün hoşçuluk bulunun evrinin önüne işlemeğe, tilakçiliklerin ve cinayetinin önüne almağa konu eder. Doğruluğundan murahatlık bilen çağınız mekti ve ya da kıçayı ve gılgıt bilersiniz. Aşkı yok aydık. Teliyahtı gedelence etmek ya da kanserden etmek. Günün islenlik altında görürsünüz. Esası hoş global klimat betbaatçılığı hoşu çödülür. Adamzat bunlarıyla hava kataklizmleri ve uçlarla hop ağlanmaz. Климатические катаклизмы. Dörücülük cemiyetinde siz ve yaptıkların yakınlarınız dünyanın islenliklerinde hoşsuz olursunuz. Точке планеты. Bunların hemmesini geçişte onun ikinci bölümlerine alıp bilersiniz. Dörücülük cemiyetini eyyam
yani teknologiýanyň bilen size zerur zatlaryň hemmesi almagy mümkinçilik bolar. Islendik diýmek, islendik beýgoşlar we başgalar. Предметы быта и многое другое. Näçe fantastik ýaly bolup görünse de biziň aýdan teknologiýalaryň çok ýan bar. Olar särpedici formatny ulanmak mümkin. Существует применение в потребительском формате невозможно. İşte orundan başla. Ilm ve teknoloji adam durmuşluğun hilmi, yokurlanırma, günüktürler. Durmuştun yaşatlık ve laflık yetinmeli. Жизнь должна приносить только радость. Bütün manisizlik, döredijilik temesine eyyam yaşamak mümkünçülüğümüz var olsa, sərpedici formatını gollamağı devam eder. В созидательном обществе мы продолжаем поддерживать потребительский формат. Döredijilik cemiyetini gıytka vaxtı görüş, bu gapma-garşylyksız grup bileriz. Döredijilik cemiyetini hemişelik ve tebii hadise bolcak almy ve teknologiki ütgeçmelerden başka hiç revolüsiýa bolmaz. Которые будут постоянным и естественным явлением в созидательном Bu обществе. fikri başkalarımız, dostlarımız, komşularımız ve saçlarımız bilen paylaşın. Семье, друзьям, соседям и знакомым. Döredijilik cemiyetinin olar üçin nähil fidaly we soğukdugyny, fidaly boljakdygyny paylaşın. Siz we men bu wagt ajaýyp döwürde ýaşaýar. Gıytka wagtyň içinde särpedici formatynyň kullanymynyň döredijilik cemiyetine erkin we hokuk dünýäsine geçmek mümkin. Hemme zat diňe saňa bagly. Şeýle durmuş işleseňiz, döredijilik cemiyetini gollan. Bu barada hemmelere Поддержи aýdym. созидательное общество и расскажи о нем всем. Our life? A creative society is a format of social organization. At its core and the center of everything is the individual, its life and its benefits. Döredijilik cemiyeti, cemgyýetçilik formatynyň bir görnüşi, onuň dibinde we hemme zadyň merkezinde adam durmuşy we bereketleri var. Munuň üçin durmuşymyzyň ähli gurularyny ütgetmek talap eder. Döredijilik cemiyetini durmuşa getirmek üçin näme bar. Döredijilik cemiyetini durmagyň tapgyrlary, haýsy hereketleriň edilmegine we her tapgyryň maksadyny nämedigini öwreneli. How do we know that building the creative society is possible? Because any normal person wants to live in the creative society and not in the consumerist format. The informational stage is essential because if people don't learn about the creative society, there will be no politicians for whom they will vote. Näme üçin döredijilik cemiyetini kurmagyň hakyky bolanyny bilýär. Sebäbi islerini kadaly adam isleyiş formatynda döredijilik cemiyetinde ýaşamagy isleýär. Ýaşarly adamlar döredijilik cemiyeti barada habar bermese, olar üçin berýän siýasatlar ýüze çykmaýar. Bu siýasatçylar diňe bu üçin taýýarlamak tarap bolanyny ýüze çykýar. Bizde bolsa bizim ýurtlarymyzda döredijilik cemiyetiniň gymmatlyklaryny kanundan derejeye ýerlemek üçin bu zerur. Döredijilik hakyky iş modelleri, ona amalaşdyrmak üçin anyklanan strategiýalar bar. Ol çoganyň guruluşynyň tapgyryndan ibaret. Birinji tapgyrynda maglumat siyasi, üçinji tapgyry dünýä referenduma çykmak. Strategiýa her bir tapgyryň maksadyna ýetmek üçin hereketleri ölçüni alýar. Jemgy 5 ýylda biz häzirki işleýiş formatyny bäsleşdiriji jemgyýet absolut parahatçylyk we kanun ýol bilen geçipdiler. Şonuň üçin ähli adamlar döredijilik jemgyýetiniň töweregiне ilkinji birleşmeliler. Häzirki wagtda The objective of the informational stage is for every person on the planet to become a Bu tapgyryň maksady her ýurdumyzda adamlaryň köpüsi jemgyýetiň döredijilik formatyna geçmek bolanmak. Maglumatlar ulaşdyrmak adasynyň wezipesi dünýädäki her bir adamyň biziň ähli ýaşaýan
değiş formatını alternatif bolanlygyny bilmeginden ibaratlar. Bu alternatif derejesilik cemgyýeti derejesilik cemgyýeti barada habar vermek nämedir? Onun her bir adam için hukukluğunu, üçüncülüğünü, yukarı durmuş atacağını aytmak. Derejesilik cemgyýeti kurulmagyny hakikatne ýa-ni wezife bolýanlygyny we biz onu biskirlikli gurup biljekdigimizi her bir adama bildirmemiz mümkin. Bugun derejesilik cemgyýetinde adamın durmuş barada köp bazıları bilersiniz. Maslahatın wagtynda biz derejesilik cemgyýetiniň cemgyýetiniň taslamasyna hili goşulmagy we häzirki wagtda näme etmäge bolanmagy bar. Öz saýlawyny diňe mümkinçilikde ýerde görmek mümkin. Şeýle adamlar ödün global saýlawyçylyk talabyny döretýärler we syýasatçylara cemgyýetiň döretçilik formatyna ýaşamak üçin görkezýär. Häzirki wagtda ýerleşýän bu birinji basınçy cemgyýetine elektoral tarap döretmek bolup durýar. Eger her bir adam 5 adam haber berse, biz hasapladyk adam biz 3-nji tapyryň 1-nji tapyryna 2 hepsinde amal aşyrýar. Biz diňe bu netijeleri ýetemizde biz soňky adama ikinji adama geçmäge taýýarlyk geçýär. Derejesilik ikinji tapyry maksady şugun bar bolan kanunlara esaslanyp ýurtlaryň konstitusiýasyna derejesilik cemgyýetiniň tekizet adım ýerdirmek we saýlawaly platformasyna kanun kabul etmek. Cemgyýetçilik guramasynyň bu täze görnüşi kanunçylyk boýunça bellendirilmelidir. Derejesilik cemgyýeti çalk we parahatçylyk ýolu bilen gurmak üçin biziň syýasatymyzy enjamly tökmüne ulanmaly. Bizdiň syýasatçylara we derejesilik cemgyýeti we sekizde saat gollayan syýasatçylary gollap olary diňe ses berler. Eger şeýle bolmasa, umuman beýle syýasatçylary hiç sesimiz bermeli. Bugun syýasatçylaryň arasynda hemişe düşünýän kadal adamlar artýar. Olar derejesilik cemgyýetini we sekizde saat gollaýarlar. Eger biz diňe syýasatçylara we derejesilik cemgyýete gurjak partiýamyz üçin ses bersek, onu beýle syýasatçylar da elektorat bolmaýar. Always follow the electorate. If there is an electoral demand for a creative society, they will build it. Syýasatçylar elektoratyň arasynda durýarlar. Eger derejesilik cemgyýetine elektorat tarap bolsa, onda olar derejesilik cemgyýetini gururlar. Indi biz saýlanan syýasatçylar we syýasy partiýalar hakimiýeti bolsa, her bir adamyň gäpini durmuşa geçirilmegini kepillik edýän kanunlar syýasatçylaryň kömegi bilen derejesilik cemgyýeti gurmagyň ikinji tapyryna biz şeýle Adoption of 8 pillars of the creative society. Derejesilik cemgyýetiň sekizde saatına konstitusiýa girilmeli. Birinjisi. İkincisi saýlawaly platforma hakynda kanunyň girilmeli. Üçüncüsü syýasy düýüklügi ýerine almak hakynda kanunyň girilmeli. Politicians will carry out at our request is to introduce the 8 pillars of the creative society into the constitutions and laws of the countries. Indi biz saýlanan syýasatçylar we syýasy partiýalar hakynda bolsa, her bir adamyň gäpini durmuşa geçirmegini kepillik edýän kanunlar bolar. Syýasatçylaryň kömegi bilen derejesilik cemgyýeti ikinji tapyryna biz şeýle maksatlary ýetýär. Tapyryna derejesilik cemgyýetiň sekizde saatny konstitusiýa girilmeli. Saýlawaly platforma hakynda kanunyň girilmeli. Syýasy düýüklük izin almak hakynda Introducing the electoral platform law will give us back the power and the right to choose. We will regain the right. Saýlawaly platforma hakynda kanunyň girilmeli. Hakimiýeti gaýtarmak we biziň adamlaryň ýaşamagyny gaýtarýar. Biz düz ses bermek ýolu bilen
Dolancılardı çözüp kabul etmek hukuka çağırırız. Siyasetin rolü dine yerine getiricidir. İkinci tapırın yine bir mehkum ademi eğer o yerine getirmese, özünü yüklenmese, vazifelerini yerine getirmese siyaset yüklü izin almak hakkında kanunun bildirilmelidir. İkinci tapırın neticesi dünyanın hukuklarının konstitüsyolarına 8 dünyanın bildirilmeli. Ondan üçüncü ahir tapıra global referanduma geçipiler. Görde saylav platformasının kömüyle dünyanın aklı adamları dürüzcülük cemgyýetçilik tertibinin nekete görmüş hükmünü kabul edip bütün planeta boyunca cemgyýetçilik kuruluşunun bu cemgyýetçiliğin kuruluşunun aklı huduklarını neticede işlep başlayan kanun hükmünü dürüzcülük cemgyýetçiliğinin 8 esası. Will finally begin to function. Ignorantia juris non excusat. Ignorance of the law is no excuse from responsibility. Ignorantia legis non exutas. Cahillik kanun del. Kanunu bilmezlik bahana bolup bilmez. Hazırki vaqtda kanunları bilmezlik bizi dine bir acayip geleceğimizden mahrum eder. Eysem durmuştan hem mahrum edip biler. Gal verse de saylav uslağınız dörtünü için kanun olmadı. Ulanmaya ellerine veriyor. Dörüdücülük cemiyeti hazırki vaqtda haysıdır bir yurdun kanunçularına ilan edilen yönü hakikatte durmuşa geçirilmeyen adam hukuklarının durmuşa geçirilmeyen kepillendirme için düğünden tebiği ve vurgusu oluyor. Her bir adamın hukuklarını kepillendirme için yurtların kanunçuluğuna işleyen hukuk mekanizmini girdirmek zarur. Hazırki yolu bozmakla ulaştırmalı. Hiç revolüsyon zarurluğu yok. Bu evolüsyon. There is no need for any revolutions. It is evolution. A legitimate question arises. How to do it? Çevresi dediğin soru çıkar. Bunlar da Of all countries, it is necessary to introduce Dörücülük cemiyetinin 8 dünyadını ahliyotların konstitüsyolarına girmek ve saylav platformasına kanun kabul etmek zarurdur. Saylav platforması cemiyetin elçiliğindeki elektron uygulamalı aklı adamlar tarafından kanunları ve kararları kabul etmek için yekeder kural oluşturuyor. O yekeder kanun çıkarıcı bazıdır. It is also a unified legislative base. This is possible when of the members of parliament. Meclis ağalarının kapısı dörücülük cemiyetinin gollasa dine şu mümkün olabilir. Bunun için yurttaki saylavçıların kapısının saylav maksatnamalarına konstitüsyon 8 esas girmeyi ve saylav platformasında kanun kabul etmeyi maksat edilmeyen davranışlarlara takip ses vermeyi zarur. Into the Constitution and pass a law on the electoral platform. And now, ne varsa en muhimizade yakınlaşıyoruz. Bu vekilçilikli hakimiyetleri saylama olan rayetlerin kapısından halk kapıcılığının işlevinin görünmeyi. And authorities. How to achieve such a majority among active voters? İşçi saylavçıların arasında böyle kapıcılığı ikna edilmeli. Bu dörücülük cemiyetini uygur bağım birinci tapırının esası vazifesi haber veriş tapırı. Yeryüzündeki dörücülük cemiyeti hakkında eyyem eşten ve onu yaşamı isteyen ahli adamlar dörücülük cemiyeti var ede ahli adamlara işçen haber vermeli. Yeryüzündeki ilatın ağlağı bölüğü dörücülük cemiyetini işçen kollayan nahalı. Kuruluşunun galan tapırları her yurdun milli kanunçuluğuna layıklıkta öğrenci halk ve ankat avalaşırlar. Şunun için haber veriş tapırı en mühim tapırdır. Is most important. That is, the formula is simple. First, Yani formu yönetmeyi. İlk bilen
dürüdücülük cemiyetinin kurmağı mümkünçülüğü barada ähli adamlara habar berýär. Soňra saýlawçylar diňe dürüdücülük cemiyetini gollayan siýasatçylara saýlaýarlar. Bu siýasatçylar eýýän dürüdücülük cemiyetinin 8.000 ýadyny kanunçylyk derejesinde ýerler. Saýlaw platformasy barada kanun kabul edýärler. With a form of government like a monarchy, things are even simpler. Monarkiýaly dolunluş görnüşi bilen hemme zat ýöne koýup. Monark karary bilen konstitusiýa üýtgeçmeler diýer ýa-da dürüdüjülük jemgyýetiniň 8.000 ýadyny döwletiň esas kanuny kabul edýär. Islenik bir monarkyň we islenik siýasatçynyň elimizde ama halkyň islegine baglylygyny ýakdan çykarmalylar. As we can see, we, all human beings, Görüşüňiz ýaly, bizim ähli adamlaryň haýsy jemgyýetde ýaşaýandygymy kesiplemek üçin aýrylma hukumy bardyr. Dürüdüjülük jemgyýeti ýolsa adamlaryň kararynyň sebebi beýanydyr. Onun guruluşy revolýusiýa däl, kanun taýdan bolup geçen evolýusiýa bolmaly. but an evolution which takes place in a legal way. Bu hukuky ulanmaga, amalaşdyrmaga wagtymyz geldi. Thank you. Now back to our hosts. Thank you, Robert. You're absolutely right. We, people, have the legal right to create an electoral request and to build a creative society. Still, people do not know about this right. Sağ olun Robert. Hakikaten kanun taýdan saýlaw haýyşdyrmagä we dürüdüjülük jemgyýetini gurmaga hukumy bar. Ýöne adamlar bu hukumy bilmeýärler, goşanyň üçin ulanmaýarlar. Şu forma taýýarlamak üçin Germaniýa, Ýewropa parlamentiniň agzasy hanym bilen töwetdeş boldum. Kristin Andersen, bu töwetdeşligiň bir bölegi we sizi çagyrýar. Our first question is about the upcoming forum that we will have on November. Bizim ikinci sorumuz 12. noyabrda geçirilecek forum hakkında. Forumun adı Azybirlikde HALAS BOLMAGYMYZ AGZYBIRLIKDE. Bu günde burada adamlar bir yere cemlemek, ne derecede mümkün ve uzatmak mümkün. Onun ütgeçmeler giydirmek olarak rol nekili ve doğru. Bu etapda adamların cevislediği bilsen mümkündür. Sebebi esasen sonki 2 yılda adamların ayrılması hukukunun rayet ve konstitüsyanın nekil edilýänini bileýän gördük. Adamlar bu hukuklardan mahrum edildi. Redefined into being privileges that a government can grant whenever they want to or withhold whenever they see fit. And this is not only happening in one country, this has been happening all over the world. So it is of utmost important that people realize. Şunun için adamların demokrasiyanın öz gücüdüğüne yeni bir gelip düşünmeyi katılmakın. Bu onların katlaşmağını anlayacak. Adamlar üç kömeği isteseler bunu yamalaşıp bilerler. Yani bunun için ses vermeli, öyle oturmalılar. Demokrasiya dünya şeylerden sebebi kuruluşlar arkadaşlar demokrasiyada okuyorsan durumdan da soyan başlarsın. Benim daha magazıklanma gapma-garşylyklary var. Hakimet taşınak adamların maksadı hukum sürýänlerin hasabyna öz gücümüzi liderligiň elmelidir. Biz hakikaten hem kabir yol görközcü bolan edareler gerek. Elbette bir olar bize gerek. Ýöne esasat barlarlar we demokrasiýa. Adamlar öldürmüşü için cevapgarçylyk we özleri karar vermeliligini düşünmeli. Halk mesleğini ýerine ýetirmeli. Ýöne şol saýlanan wekillerin halka isleýän zatlaryny ýüklenýänini görýär.
Bu köp taraftan yanlış. Şeyler bilen adamlar bizim vekiller saylayanılmadı ve onların dolasına durduğu ve aytyan zatlarını etmeli, onu düşünmeli. Yani hazır vakti bu adamlar buna cevap verdi ve näme etmediğimizi aytyalar, fikir ediyorlar. Yok, mun ýaly däl, ol tersine bolmaly. Demokratiýanyň näkili işleýändigini ýene bir ýerde hasan düşünmeli. Hazır wagtda bu gaty ýaly. Dobrý večer. Dnes sú ľudské práva deklarované v právnych predpisoch každej krajiny. Ale ako vidíme, Hazır wagtda adam hukuklary islendik ýurdun kanunçylygyna ulan edilýär. Ýöne görüşmedi ýaly olar hakykatda durmuşa geçirilmeýär. Durmuşymda gödäwçilik edýär. Jemgyýetiň häzirki sarketçi görüşme uruşlar besedip inflasiýa ýatyryp bilersiň. Iň bolmany elektrik we ýyllyk töleglerini azaltyp bilersiň. Iňe durmuşymyzy gorap bilersiň. Öýde iýmit we ýyllyk bolmak köp adamlar üçin ajaýyp zat boldy. Sa stalo pre mnohých ľudí luxusom. Nemáme ani prostriedky na záchranu životov našich blízkych. Ağır keselleri de çıkan halatında yakınlarımızın halat etme uçunları işlememizin yok. Bizim hemmemiz geleceği anamsız bu alt. Kızıl düğme basmalarının ön yardımcılıklarının aşağılığından caynamlardan olur. Nämesleyänigimizden sorarlar mı? Sarf edici format olmayan şeyler dizayn bilen kurulan hukukumuz kimin bizim için karar vereceğini saylamaktadır. Sayılarımızda doğum için sesimizi veriyoruz. Naç adamı yarına ihtiyar. Tanımayan adamlarımız dünya bir hukukumuz del eysem faydaları hem veriyor. Halkara derejesinde nemáme vôbec žiadnu možnosť priamo brániť svoje záujmy. Viete, k čomu by sa dalo? Öýüňizi kimdir birini kimdir omocnenie niekoho nasmerovať, predať ho, zbúrať alebo prestavať bez vášho súhlasu. Ale zároveň Yönüşalır vaktin ödünü yaşamını devam etmeli. Hazır sistemi boyunca etmeli zatlarımız hakimiyetlere bir bağlamak ve bizim problemlerimizi çözerdik ümit etmiyor. Dinleniriz, ümit yönaklarda ve demonstrasyonlarda näýlerini bildirmek. Kıptani kanunların, halkara akların ve şartnamaların yardımlarımızdan cemiyet problemleri hiç kaçan çözülmez. Biz halk, adamlar, sosyal faydan kararları kabul etmez. Uruş bolur mu ya da bolmaz mı? Haysi sağlık tölenir. Tabii baylıklar nähil ulanmalı. Však všetky tieto otázky priamo ovplyvňujú náš život. Cemiyetin bu sarf edici formatı, üç okul verpedi sordu. Yöne bunu kötmek ansat. Dine belli adam için nerede münasip durmuş emeler için bolor. Dürüst cemiyetçilik merkezinden adam olan Môžeme legálnym, evolučným spôsobom realizovať koncepciu tvorivej spoločnosti, v ktorej centre stojí človek. Samospráva áno, je možné počuť také tvrdenie, že spoločnosť Hürriyetçiliklarda ve betvatçılıklarda ödedin korumak ve adamların ödari konuğunu düşünürmeli. Však ľudia riešia svoje náhle otázky a
adamlar özleri möhüm hakimiyetlerin karşıdır ülkelerine karışma, aklı möhüm meselelerini bu mesele gören neticeli çözüyorlar. Orgánov moci. A okrem toho, bez zapojenia dobrovoľníkov vyriešiť problémy so zabezpečením všetkého, čo ľudia potrebujú. Vzniká teda otázka. Sme to my, kto sa hükümet bizi yaşamlarını ya da bizi hükümet bolup bez nás. A vôbec, adekvátne sa pozrime. Prečo umuman alanda yeterli şeylesine yönelik hem Çin siyasetçiler hem bilimsizler İtalyanlar. Bir de koymak için çalıları İtalyanlardan. Biz gati bu oryalar şolun. Sağdan biz. Herkemin has durmuşum İtalyanlarını bilin hemen müdür yani düşünüyoruz. Hükümetleren adamlar ama dünya özbekliklerini bölümlerin gücü hukman suratla cengsizlik ve eksploatacja nerovnosti a vykorisťovaniu. Ödedin dolanırma, kıymet ne amanma. Cemletin ödedin dolanırma ve siz cemletin neseslerin köklü uler, bırdat olmak ya da bolmak kararına gelenmizde her bir adamın şahlı durmuşun dolanırma ve aslında tevi yıla adı uzaklar radi bolup. A normálne, že si sám riadí svoj súkromný život. Prečo teda, keď ide Onun hem için şahsıl durmuşunu da has ve bağlı olan köpçülüğü ve meseleleri dolanırmak arada ailelerine kimdir biri nedip yaşamalı has ve yer niekto vie kriz lepšie, başlıyor. ako máme žiť. My ľudia by sme mali Biz adamlar durmuşun ki tehir etken akli mefhum sosyal saydan mefhum iktisadi meselelerin ölçüdüğünün seslerini almak otázok ovplyvňujúcich zmenu kvality ľudského života človeka. Práve tento princíp Uçuyor öldürücülük cemiyetinin 8. bünyadını, cemiyetin ödülün dolanırmağını, ödülün dolanırmağını, gücün yokluğunu ve her bir adamın cemiyetin işlerine katlaşmağa hukukunun yokluğunu zúčastňovať sa na riadení záležitostí spoločnosti. Samospráva je účasť samotných ľudí pri rozhodovaní na elektorálnej platforme. Elektorálna platforma Elçilerindeki elektronlu bolup akla adamlar tarafından kanunları ve kararları kabul etmek için yekete kural olup duruyor. O yekete kanun çıkarcı bazıdır. Všetkými ľuďmi je tiež jednotnou legislatívnou základňou. Samospráva však neznamená, že štát... Ödedin dolanırmak başarını kıda adamların devleti dolanacağını anlatmıyor. Ama adamlar durmuşuna tesir eden akıl kararları özler kabul eder. Elbette adamlar tarafından kabul edilen kararları yerine getirmek için yürüyüşçü adamlar olur. İnsanlar olur. Ama bunlar cemiyetin bu ekadırçılığı yerine getirdiğine var yerine getirdiğine. Yerine getirirler. Borçların yerine spoločnosťou kedykoľvek odvolaný a nahradení. Samospráva vylučuje manipuláciu s legislatívou v prospech ödedin dolanırmak kimdir birinin şahsı vekilleri için kanunların manipülasyasını ayırıyor. Nikto nebude môcť zmeniť zákony v záujme jednotlivcov. Yürütücülük metinine hiç kim bir ne kanunlar uygulayabilir. Tvorivá spoločnosť vylučuje podmienky pre korupciu. Allah bile varlığını ayırır. Yürütücülük cemiyeti korupsiyon şartları yoktur. Kararları halkın özü kabul edecek para vermek mümkün değil. Pretože oni nepríjmajú kľúčové rozhodnutia. Nie je to v kompetencii. Şantaj etmek ya da pul bilen tesir etmek manisi yoksa vermeyin kararlar vermeyenler. Bolarum Peniaze spoločnosti neskončia vo vreckách niekoľkých ľudí. Alo platforması cemiyetin dolanlaşma mümkünçülükleri. Cemiyetin kulları edilhazek borçyalı bir adamın cinsine gitmez. Na elektorálnej platforme
Hümmedat açık ve açılan dürücülük cemiyetinin 4. dünyada kefilleniyor. Saylov platformasında her birimiz onun için takım kararı ses verip biler söylelikle hukuklarımızı, bebekliklerimizi amala aşırmak için dünyanın kayı amatlı prosedurlarını kabul eder. Adamlar hakikaten uzun prosedür olur. Kızıl lenta ve bürokratik aksalardan bolmaz. Takto samosprávna spoločnosti dáva cemiyetin adlarında olan bir adama verilen güçlükleri, privilegilerin, statusları ve evrilmesi esası kararlarla başlamak, ikincisi esas kararlarla başlamak, üçüncüsü kararların yerine getirilmesine ödevçilik cemiyetteki yargılar ve ısrarlı mağlumat almak oluyor. Dördüncü, durnukluk ve geliştirmek olan önemli. Dördüncülük cemiyetine ödevden doğruluşun köme ulan öteyarlıklar, mağaytarlılar, uşanın için adamın doğuluş hakkı ulan kazanmalı aklı artış. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Сегодня все утверждают, что твое будущее зависит только от тебя. Но так ли это на самом деле? Всегда ли твое мнение действительно учитывается? Adekvat hemmeler geleceğinden yine size bağlılığına gelirler. Yöne hakikaten şeyle näme. Senin fikirine hakikaten gödümüne tutuluyamay. Geri gelene açsak, yine şuun özgüne dair noktaya koçluğu ya da hukuklu orkiler. Cemiyetin durmuşunda bir daha da yütküsünü üstleseniz, bu ne derecede real orkiler. Избранные нами политики приходят к власти, то они воплощают совершенно другое. İslam'da gavat gelen çağrıların taraftarı, dileyenler, saylaflar, ama saylanan seyahatçılarımız hakimiyette gelenden düğünden başka orada da öz için alıyor. Aslında fark ediciler cemiyetinde bizim Arap hayvanlar önemli. Dürücülük cemiyetinde durmuşunu nehili yütküçüktüğünü görelim. Birinci ve düğüplü tafavut derecelik dürücülük cemiyetinde sizin her bir geleceğinizin hakikaten ben saylananlarına da bağlı olur. Her birini saylamak, hemmelerin durmuşunu ulaştırmak. Her vaxtda vekilçilikli demokrasiya var. Bu vekil saylamağımızdan ve onlara ihtiyarlı verilmizden. Bu bizim nehil yaşayanlığımızı ve haritlarımızı dolanmak eylem kesitlenir. Bunun tebii varlıkları ve durmuşunu derecelik cemiyetinde bu iş farklı gelmeye olur ve sayla platformasına karar vermeklerini dönüşünü durmuşaçılıklar. Sebäp. Потому что законодательным органом становится народ. Adamlar her bir gün has rahat, has itibarlı ve hukuklu yaşayarlar. Gece ve doğru önemli. С полной уверенностью в завтрашнем дне. Misal için 38 yaşında ayal Anna bu ayal çağın yenisi dizayn kampanyanın işgari siyasetçi olmadan cemiyetin ruhlaşmağına günden gün təsirini yetirir. Bu ne durmuşa getirip olur. İngilizce teknolojilerin kömüyle başlanmışları gözlemini tutmak bilen. Kanunları kabul etmek ve ses vermek için platforma dürüdüler. Anna programı telefonla ya da planşetinde durur. Platforma akıl meseleleri Almanya'da çözmeye mümkünçülük verir. İnni Anna'nın hakikaten mühim olur. Derhal gözlemini tuturlar. Ses verilir yerlerde platforma elektron oluşumuna geçirler. Programma ulanmak ansatlılar. Her kim için ansatlılar. Ulancının amatlığı için döredilen ve neticeleri mümkünçülüğünün doğal korulanlar. İn esasda Anna hep de 30 minutunu forma ses verir. Çağılır, sporda oynayıp, yurtta, kafede otururken herkesin terkibiyle tanışırlar. Her sorun kaptalına hava ya da yok yine belli eder. Program varmadan her bir ulular için yeterli olur. Bazı versiyonda dürücülük cemiyetinde her adam mükemmüdür.
Teknik ölçüm her derecesini göz tutup, şöyle platforma üretmek birbirinden hakikattir. Çok tesirli ölçüler eyyam dürli yurtlarda sınıf sınavdan geçirilýär. Şöyle platformanı ulanmak birden araçlardan bilmeo ve neticeli ödevden dolanılmaya geçme mümkünçülükleri. Ödevden dolanılmak näme diýip sorarsanız, ödevden dolanılmak esasen adamlar tarafından bunun karar vermek. Sizin özünüz kanun çıkararsınız. Haýsyny kanun edip, haýsyny kanun etmejeginiz özünüz çözersiniz. Şolar wagtyň özünde adamlaryň durmuşyny bollaşdyrmak üçin her başlanýyşlar kullanýar. Başlanýyş ýerli, döwlet ýa-da global bolupdyr. Hünärmenler kanunlary, çözümleri we adamlaryň isleýän zatlaryny durmuşyna geçirmäge teklip edýärler. Mesela ana dizayner şunun için ol ýurdunyň jemgyýetçilik ulaglaryna ekonomik we amatly oturmuşlary ösdürmek başlanmagy bilen karar berdi. Indi näde kanun çıkarmak diýersiniz. Bu noktada maglumaty näde düşünýärler? Men aklçy däl. Emma hakikat gözüňde tutulmagy kanunlar gaç ad bolar. Onlar ýöne düşünüp görnüşde we bunun durmuşymyza näme täsir etjegi barada hokman düşünýär, tapşyrmaly. Özel ekvivalent hala platformasında kanun kabul edilmeli. Adamın teklif etmek o kanun kabul etmek için de şeyle hukuku durmuşa geçirmeli mekanizmi hala platformasında ödeyer. Şeylelik bilen adam günü araç olmadan kararın ve kanunların kabul olmağına katlaşar. Derejesinden cümletin 8 dünýäniň konstitusiýa girilmegi we olaryň ideýleri berjay edilmegi ödegin dolanmagy netijelerini kepillendirýär. Bular adam durmuşynyň we jemgyýetiň iň möhüm kadrlardyr. Belki kanunlar bu ölümlere laýyk gelmeli. Ýagny olary bozmalylar. Таким образом, в созидательном обществе... Şeylelik bilen derejesinden cümletini adamın ýagdaýyny elbetleşdirýän ýa-da janyna, erkinligine we howpsuzlygyna howpsalýan karar kabul etmek mümkinler. Misal üçün çoğun anna fitness'tan soň dostu bilen dolaşma kararyna geldi. Restorana 30 minutda geldi. Hello platformasyna girmek üçin bu edep senin namada öňünden goýdy. Ses vermek üçin haýsy kanun taslamalarının we başlanmışlaryň açyklygy bilen tanışdy. Karar vermek üçin diňe ödüne bu meniň durmuşymda näme derejede gowlaşdyrar diýen soraga jogap bermeli boldy. Анна не разберется, что ей выгодно. Конечно, разберется. Anna ödünü peýdallygyny düşünmeli, elbetde netije berer. Misal üçin kanun taslamasy ses vermäge geldi. Bu teskalaryň kenaryna jaý gurmaga ruhsat bermek ýa-da ýok. Her kanun taslamalarının büyük manysy we garşylyklary baglanşyky düşündürüşler bilen wystawa aýdym beýan edilýär. Для всех свободный доступ к водоему с общественным пляжем. Birinci kanun taslamasy daşky gurşagy gorulmagyna gözüňde tutup kenarda 200 metr uzaklıkda jaý gurmagy teklip edýär. Şeýlelik hemmeler üçin köpçüliklerin pляж bolan hukuklarına mükemmel berýär. İkinci kanun taslaması экологическому балансу. Bu ýagdaýda diňe asan sudan peýdalanýan jaýalma mümkinçilik bolýar. Bu asla su howdarynyň umumy giriş bolmadygyny anlatýar. Bundan başga da ekologik denöramlyga ziýan ýetirer. Bu pikirňizçe anna haýsy variant saýlar. Şeýlelikler adamlar bu karar vermek bilen gyzyklanýarlar. Sebäbi bu olaryň durmuşyny boglaşmagyna häsir eder. Elbette ahlakyn pursatlar hünärmenler düzmeli. İslenmek başlanýan bilen bu adamyň durmuşyna näme täsir eder? Diýen nuktalardan sezilýär. Ýönekem we düşünip hünärmenler teklip edýär. Eger sorasanız ýerine ýetirişip edýärçilik näme bolar diýip sorarsyňız. Ýönekem açyçanlar we şol bir taýlap platformasyna amalaşdyrlar. Indi bizim usulümizden şol siýasatçylar derejesinden cemgyýetine jogap berýärni ýetirjiler bolmaly ýok.
Olarda artıkmaçlıklar, ellerilmesizlikleri, münçetler bolmaz. Kanun hemmeler için bir mendeş işler. Başarmayan borsalar İslam halkına bolyalar. Hakimiyeti yitiren siyasetçi avtomatik usulla yerine yitirici bolya. Ol bizim adamlarımızın hakkına yani işgari bolyar. Müşteri hukukuna islendik vaat şeyle işgari bilen şartnamanı yatırıptılar. Milletçiler ýaly häzirki zaman tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagy, korrupsiýadan we bürokrasiýadan birgede tutulmagy mümkinçilik berer. Ýol başlary bellemek, serişdeleriň hereketine we taslamalaryny durmuşa geçirmek açyçanlyk bolar. Bularyň hemmesi saýlaw platformasy arkaly jemgyýet tarapyndan dolanýarlar. Meseleler halkara derejesinde näme çözüler diýip sorarsynız. Indi halkara derejesi bolmaz. Adamlar bir halka öwrüler. Adamlar bir halka uğurluyor. Dünýäniň islendik ýerde iki tak kanun, iki wagt ve her bir adam için amat ýaşaýyş şertler bolar. Ýurtlara, milletlere, ştatlara bölünýär bolmaz. Derejesilik jemgyýetinde milli medeniýet, taryh we däp desurlar saklanyp galar. Emma şol wagtyň özünde biz bir halka uğurluyor. Buların hemmesi urusları ve islendik gapma-garşylyklary aradan aýyrlar. Bütün çylşyrymly we adam evolýusiýasyny we çalt ösüş perspektiwalaryny täze tapyry açýar. Derejesilik jemgyýeti her bir adam umuman adamlar üçin ajaýyp geljekdir. Для каждого человека и человечества в целом. You know, per week, and vote for that will improve my life. Bilýänim we telefonumy açmak we durmuşymy goýlaşdyrmak tekliplerini sefermek üçin hepsi 30 minut bilen tapypdylar. Häzirden hatda garry adamlaryň düşünýär bolmagyny isleýär. Bu hakykatdan hemmem bir düşünüp we ulanyp bilýän evolýusiýa düşünjämizdir. Intolunurjy tarap bolsa sesimiz ahyrymy konuşuwy. Özüm karar verip häzirki ýaly I really like the changes that we make and the benefits that every Edýän işki ütköçmelerimizin hemmeleri feýdaly bolmagyndan haladym. Bu hakyky bir töwlük. Ahyrynda hemmeler üçin ajaýyp dünýä gurup durmagy başarar. about some politician with his empty promises. Boş wadalar bilen käbir siýasatçyny direkterlemäge ýa-da ard etmek hukmanlar. Men häzir jogap ber. Ne çağalarım için ajaýyp geljeği gurur dünýä düş görmek. Bu dünýä düş görmek. They do not deliver on their promises. Çeylekam siýasatçylaryň beren wagdalaryny ýerine ýetirmeseler ansaklyk bilen aýrylyp bilinmäni isleýär. Güç halka değişli bolar. Meniň ýaly individual adam sosial taslamy üçin jogapkar bolup biler. Birlerini tekliw edip geçirmegini görüp biler. Durmuşymyzy näde göstermegimiz has bolup bilýän bolsak ki ahyrynda pulumyzyň nirä gitýänini biler. Açyçanlyk we taslamalary aýlyk haklaryny we döwlet maýa goýumlaryny idarlamagy mümkinçilik berer we hiç ýerde pul birlemek mümkin bolmaz. Sebäp derejesilik jemgyýetiniň dördüncü tütüni ahlak adamlar üçin açyçanlyk we dogruçylyk kimdenler. Öz kararymyzy bermek, durmuşymyzy meýleşdirmek we öz ykbalymyzy gözlemçilik etmek bilen hukumymyz bolýar. Ďakujem, Roy. Je naším právom robiť vlastné rozhodnutia a plánovať svoj život a riadiť svoj osud. Ale s týmto právom prichádza aj odpovednosť. Sağ olun Roy. Bizim özümizin karar vermeler, durmuşymyzy meýleşdirmeler we öz ykbalymyzy gözlemçilik etmek hakkymyz bar. Emma bu hukuk bilen jogapgarçylyk we hereket etmek esnäp. Hemmemiz adamlary saýlamagy we meýletin işleriniň netijesini görebilýär. Slovakiýadaky derejesilik jemgyýeti taslamasyna gatnaşyjylaryň hemmesinden forma sowat bolan aýdymy biljekligini görmäler hepmiňiz çağırýar. Onuň uly bileleşik bolup derejesilik jemgyýeti taslamasynyň manysyna takyp suratlanýar. Biljeklik derejesinden Çekiýa, Kazakistan we Russiýa Kazakstanu, Kubaja a Ruska.
Adamlar istese mümkün değil, zatlar bolup bilmez. Hem de adamlara elinden gelir. Edin şu aydın bilen borşayalı. Авторлары видеоклипта башкирский жанрдан ktorí sa spojili s birleşen adamlar form ve derejesinden için aydınlık spoločnosť. Naša cesta tvorivej je vystihnutá derejesilik cemiyetine varyan yolumuz bu videoda hem görkezler. Başlangıcı hazırki cemiyetini garanti umutsuz. Yöne yaltılık uzakta görünüyor. Bu derejesilik cemiyetinin ideyasını ilk düzeyde düşünen adamlar fikircinlenýärler. Neváhajú, kráčajú. Dokonca niektorí utekajú. İdealar, kaviller duruşa çıkmak için algayarlar. Sebäp derejesilik cemiyetinden tarafsızlık yok olur. Bu yaşam ve mümkünçülüğümüzü özgürlük bileriz. Olumlu sözler bilen besedeliğinde gelin hamalarlayın. There is a different way for everyone, leading us to the same goal. There is a voice without sound that can hear every single living soul. Enough space for all of us. We can all live there united.
A beautiful song. Big thanks Katılım aydın. participants Şerefe o için Slovakya'dan derejesinden cemiyetine katılımcılara Dear friends, this is another Kadın dostlar, malumat taplarına näme biljekleri ve meýletinlerin birleşip hayta acayip, nähil acayip tutamalarını huşa geçirileceklerini yine bir misaly. Yani derejesilik cemiyetinin gurmağın en muhim taplarına, malumat taplarına Dünýäniň yine de bir erek ýatydysyň meýler. Häzirki wagtda en gymmatly ýöneköý we çädimlerde biz häzir wagtda en ýöneköý we çädimlerde häzirki wagtda dünýäniň dostumyzla onlaýn ýazyp bağlaşyk ýerleşdirip derejesilik cemiyetiniň platformasyna ýaýlymdan soň şugun bir terjime edilen dille el ýeterli bolan. Earlier today, we heard that we have all the legal basis for building the creative society. Now, let's focus on the economic system. And trust me, the question of derejesilik cemiyetiniň gurmagy üçin ahly kanuny esaslarynyň bardygyny şuny ýa eşitdik. Indi maksady sistema öňsürelim. Maňa her bir adam üçin ahlak maşlar üçin etmek üçin saadetiň ahly işçiligi barada ýurduň ýurduňka şonuň üçin şu barada men birleşmek üçin. Eşitlik maglumatlaryny özgörtmek wajyp we ilkinji ýerde ködürlenir. Şonuň üçin iktisady adam nähili işlejekdigini öwrenirsiňiz. Öwrenýänizde serhap bolup we ütli dinler. Derejesilik cemiyetiniň iktisady ulgamyň esasy maksady hemmelerden derejede ýokary durmuş derejede Lukmançylyk kömeginiň bilimin, ýaşaýyş çäýini, ýygytyň, geýmiň iň ýokary hili barada aýdýar. Hekim iň bir hil ilmilerine laýyk biler. Krisisler, enkir we gorksuz durnukly iqtisadiýaty göz öňüne getiren durnukly girdesiz bolan, ýagny önümleriň we hyzmatlardan lezzet almak üçin her kimin has köpsatyn alyş güýji we wagty bar. Wagty bolar. To achieve this goal, the economic system needs a complete Maksada yetmek üçin sadyk iki başlangyçdan dolu iki tane başlangyçdan var. İlki bilen häzirki iqtisadi modellerden derejesilik cemiyetiniň iqtisadiýatyna geçmeli. Bu geçiş takminen 5 ýyl dowam eder. Öğrenmek ve bütköşme cemiyetiň eýetçiligine bu bölükçülük aslında taklanýan ýeketäk dünýä bankasynyň ýeketäk valutanyň ýerine bolan. Täze iqtisadi modeliň esasy elementi her bir adamyň aýda 10.000 başa dollarına barabar şersiz esasy girdeci almagynda bolar. Bu her bir adamyň ýokary satyn alyş güýjüni döredýär we harytlary we hyzmatlara ödedirlikleri üçin eder. Bu orta ödedirlikleri karkanalary will create conditions for the growth and development of enterprises. An important condition from that point on, it will be forbidden. Bundan böyle bu törüm bilen karz vermek kadağan ediler. Pul gerek olsa alarsınız mı? Edip çocuklarda izinden kaytarıp verirsiniz. Emeli intellektin kömüğüyle iqtisadiyet tutuş cemiyet tarafından ve onun peydasına meýilleşdiriler. Global isleği adamların öğünleri tarafından dörediler ve dünýäniň islenlik yerine derur zatları üçün etmek üçin hyzmat önümçülüğünü miktarını çaklap boljak emeli intellekt arkaly terjiyerler. Bu planetar derejesinde çeşmelerin ve önümçülük miktarının inanmaklı paylanmak için eder. Ahli haritlara ve hyzmatlara isleği emişe onlaýn ýagdaýda hödürlener we hemmeler üçin el ýeter bolar. Misal üçin, öz işiňize başlamak, öz işiňize, biznesiniňe başlamak sizde emas,
ve sayılan organizasyonun kültürlerinden dırıklarını yaşanır. Size bu doktorluğu hazır kuvvet çaklanılan deroluktağı çaklayan ve tepkilerinden İslam'ın näme edip bolacaklygyny sağlaýarsyňyz. Ähli teknologiýa jemgyýetçilik bolan we iş üçin döwletli bolan. Bu dünýäni önümçülük proseslerini we kampaniýalary ykdysady işini awtomatlaşdyrman, önümlerin we hyzmatlaryň hilini ýokarlanmagy üçin şertler dörediler. Ýene bir möhüm ýetişme. Bahaların neçe uruna başından kesitlemeli. Calculate optimal prices for all goods and services, taking into account logistics and production costs. It will not be possible to increase the prices, only to decrease them. Emeli intellektuallar, hünärmenler, logistika ve önümçülük çıktıcıları öz gödömüne tutup ähli haritleri hyzmatlar üçin iň amakly bahalary hakykatlar. Bahalar galdyryp bilmersiniz. Bunu ardanlatmaly. Birleş haritlaryň we hyzmatlaryň bahary dünýäniň üstünliklerine birmeňdeş bolmaly. Avtomatlaşdyrýyş we täze teknologiýalar günne 4 saat köpde 4 gün işlemäli we şomur wagtyny özüne ýokary girdejik adamlaryň mümkinçilik berer. Näçe adam işlese olara her ayda esasy girdejik berler. Her kimin hakda ýaşamak üçin işlemäli. Great quality Misal üçün adam başına 60 kvadrat ýokary hil ýaşaş jaý berler. Şonuň üçin 4 maşgala 240 kvadratmetrde ýaşar. 500 kvadratmetr jaý almak islesem, has gazanmak we has jaý satyn almak üçin işläp bilersiňiz. Soňra gelip 500 metr kvadrat jaýda sırla maşgalaňyň 240 metr kvadrat kvartirde ýaşaýanyň görürsiňiz. Bizimki ýaly bir jaýda ýaşamak üçin eýan işe will be paid the same high wage for the same job all over the world. This would eliminate labor migration and the difficulties associated with it. So, Dünýäde nirede ýaşama we işleme, saýlasaňyz şolur kärli hünärmenler bütün dünýede şolur iş üçin şolur ýokary alyp alarlar. Bu zahmet migrasiýasyny we onuň bilen baglanýyklary ýok eder. Gelin cemiyetiň eýetçiligine akıwda uçulyk aslında ýekedak dünýä banky, ýekedak valuta kesmiklerinden bahalar we karzlara göterim ýok, inflasiýa krizisiniň mümkinçiligi bolýar eder. Inni üçinçilik bilen İslam'ın dolanışına pul muhtary bilen bazarda bu hyzmatlaryň arasynda dünýäwramlygy tapmaly däl. Hazırki wagtda bäsleşlik pula ardan bahalara esaslanýan geçişli uruna kampaniýalar hil boýunça bäsleşerler. Kesitlenen bahalar kartlara götürülür ýok. Inflasiýa we täze teknologiýalar doly elýetirlik karhanalara hilini ýokarlanmak we bu girdejik adamlar üçin ýeterli yer berer. Bu faktorlary hemmesi sadyň bäsleşikler üçin şert döreder we has bu önümleriň öndürilmegine terli berer. Bu bolsa özüne hemmeler üçin ýokary durmuş derejesini üçin eder. Dörejecilik cemiyetine korrupsiýanyň we şahsiýetiň ykdysady we siyasada täsir edilmesi. Şonuň üçin şahsy baýlygy çeklendirmek, girdiler, ýa-ni maşgala başyna iň ýokary baýlyk çekleri kesiplenir. Bu çekler cemiyet bilelikde kesiplenýär. $10 milyon diýelim. Şeýle baýlyk rahat durmuş üçin yeterli däl, ýöne başlamak üçin yeterli. Dünýädäki çeşmeler, stratejik budoklar we durmuşy bolýan karhanalar tutuş dünýä jemgyýetçiligine edip. Madançylyk, bu energiýa öňçüligi, maliýe ulgamy, täze teknologiýalar ösdürmek, sağlyk goraýyş, dermanlyk mançylyk enjamlary öndürmek, ýa-da hojalyk enterprises. At a certain point in time, after preparing all the necessary conditions, Beler wagtda ähli şertler taýýarlap, täze ykdysady prosesleri döredip, dörejecilik jemgyýetine geçişde onuň täze ykdysadynyň başlanýan tenesinden saýlar.
Dürli ýurtlaryň valyutalary täze pul birligi bilen çarşylar. will be exchanged for the new unified monetary units. The exchange will be made taking into account the wealth limit. If the savings exceed the maximum Bir threshold, kapitalizasyonlar cemiyet tarafından keskitlenen en ýokary şäherçde all galan debt pullar will be nullified, prices will be fixed, and unconditional basic income paid to each person. Many of you are probably wondering right now, where are we going to get the money in the new model of the economy to pay everyone an unconditional basic income of $10,000? Before we answer this question, let's understand what money actually is. We use money as a medium of exchange to facilitate the purchase of goods Tarifleri and ve services. hizmetleri satın alma, ankatlaştırma için pul alışveriş teriştesi kullanıyor. Olaryň nämeden ýasalanmagy, For centuries, hükümdar, gold and metal, silver have hawa been used ýa-da as money. ekrana aktarmaly. But as time passed, people came up with the idea Asırlar boyu altın ve gümüş pul hükümler kullanılýar. stating Ýöne wagtyň geçme bilen adamlar altynlaryny banka salmak, bu bankyn şeýle we şeýle miktarda altyn berip barada kwitansiýa almak türlerini çekdiler. gold standard. Banknotlar pul hükümler kullanılýar. Bu sistema altın The gold standart standard gelýär. was abandoned altogether. Governments around the world decided that money would no longer be backed by gold. And now money is not backed by anything. Emma 1970-nji ýyllarda öten altın standart başlanýandy. Dünýäde mesela Kolumbiýa altın bilen gollanylmajakdygyna karar berdiler. Indi bolsa pul hiç altın bilen gollanylmaýar. Öň pulun gymmaty altyn bilen teskitlenen bolsa indi diňe imanymyz gollaýar. You have to Pul pay diňe for şertna. everything. We depend on money. If people spend most of their lives Hem bolsa-da hemme de için tölenmeli. Dünýäde biz pula bagly. Adamlar ömrüniň köp bölegini pul gazanmak üçin geçirýärler. Pul üçin bolsa dilanlar etme atayın. Kimde pul bar bolsa güýji bar. Köp pul bolsa güýji köp. has a must. Jemgyýetçilik görünüşinde pul güýçleriň esasy güýçlüğüniň moly. This financial system. Money is created Bu guralın bu saady bar. Onu şugun pulun eýesi kim? Häzirki zaman maliýe ulgamynda pul ýurtlary merkezi banklaryň tarapyndan döredilýär. Bu banklar hemişe ýurtlara geçişinde. Misal üçin Amerikan Birleşik Ştatlaryna Merkezi Bank Federal ätiýaşlyk bankydyr. is created Ýöne Fed'in hususy bankerlere değişikligini bilýärdiňiz. is private. Ýöne hastalyk pulun 90%-inden gowragy hususy bank budagy tarapyndan sanyny görnüşleri döredilýär. Şonuň üçin dünýädäki pullaryň köpsi hususy. That's the root of the problem. Olar birine değişli, olar döwletde değişliler, hususy ýetişikde. Her wagtda trilyonlarça dollar tükenýär. Mesela büyük sebäbi şu, pullar cemgyýetçiler kiçik bunta para değişli. Olar nädip gazanmaga finans tapda, hemişe ýerlerine gaýtýar. There is not a single law in economics like Ýöne gowy habar hem bar. İqtisadiyat takip ilimdäl. İqtisadiyatda misal üçin fizika dahyýaly turly kanuny ýa-da ýetejek kanun ýok. İqtisadiyatda aksiýonlar we postulatlar ýok. İqtisadiyat diňe adamlaryň arasynda ulalyş. that money belongs to someone else. It is public, Bolsa onu international, ýetişdirjekdigini anlatýar. Birinin pullary döwlet halkara hususy we döredijilik jemgyýetine pul jemgyýete değişi bolar diýip pikir etmäge As I said uğraşdy. earlier, there will be a single world bank that will be owned and controlled by society. The function of this bank will be to Öňe ýaly jemgyýetiň eýetçiligine we gödäwçiligine boljak ekatak dünýä banky bolar. Bu bankyň wezipesi halkyň beruligi üçin pul döretmek we paýlamak bolar. Täze ýeke pul berligi hem dördiler. Ýerdirme bilen beýlekler valyutalar ýok bolar we ahli teşekkürler we girdijiler onun üçin çalşylar. Hususy banklar mundan öýle pul döredip bilmezler we indi hususy banklar bolmaz. as a society. Öz bu tutuşur cemiyet hükmünde her bir adama şersiz esasy girdici ýokary hilli ýaşaýyş jaý
Lukmançılık ve bulunması işi durmuşumuzı goğlanırma için ne çapol dörtmekliğimizi çözümüzler çözümüzler. İsleşimin ziyarlı köprülüğün dörödüpüler ve onların hemmesi bizim kuvalar. Terör olmasa umum hasapta galiplerler. The key point is that it's very important to understand that this money Düşün noktası da kumda çiğerde bu pulun inflasyası bol evimizle ve sebebi dörödüpülerin iktisadiyetinde dünyanın kemme yerine bahalar kesiklenyer ve iforlanır. Bahaların ne doğru olmuşsa kırslarına bağlı olmaz. Pulun bulması saklanır. Dörödücülük cemiyetine geçişte oranına pul koymağın vaktların zararlığına during the transition to the creative society. Dörödücülük iktisadiyetine geçişte oranına bu yollarının yine bütün dünyada birlikte işler bileceğine düşünmek katılıyor. Cada iktisadi yararlıların yine biri ya da tevhiri özbaşlık işlemi. Everywhere around the world. Only one or some of the creative economic principles will not work independently of each other. And during this transitional period, we will be able to rebuild Bu geçişte oranına biz sadece terden kurtulur. Enerji, alım, sağlığı, koruyuş, ekoloji, adet ve birlik önümler kuduğundan akıllı teknolojiler östürür ve el yeterlidir. This will enable us to move on to the next stage, the Bu önlükte kura, dörödücülük iktisadiyetine geçmeye mümkünçülük verir. Bu dibinden başka bir dünya, terde çaktır, temel ölçüyle el yeterli ve erkin enerji dünyası. Bu başlangıç ölçüleri dolandırmak arkalı haritaları ve adet önümlerin öndürmek için terde teknolojiler dünyası. This world will be no longer need money. Bu dünyada bundan böyle akıl bize gerek olmaz. Dörödücülük cemiyetine her birimiz bay, geleceği önemli ve işleşimizi alı yaşamaya etkin olur. The cornerstone of an efficient economy and a prosperous life is, of course, the availability of energy. It has become like air or water. We need it to live. But the naked truth is that today, energy is just a commodity used for making profit and increasing the power of a few who control it. The energy supply is being optimized to increase profit instead of covering for our needs. Let's watch the next video on how absurd and dangerous we have agreed to organize and manage this vital resource at the potential expense of our future. Энергия – основа нашей жизни. Энергия – это еда, вода, канализация, связь, тепло, возможность передвижения. Энергия – это основа... Enerji iymet, soğuk, lağım, aranlaşık yıllar hareket etme okuyordur. Enerji akıllı önümlerinin sahipler. Enerjiyanın ötüş cemiyetinin teknoloji ötüş altları. Enerji olmasa cemiyetimiz korkunmaz. Yönüşü ne mol geçer. Ziyan enerji krizisinin baştan geçeriz. Öte, bulat vakın sebäp çıkan altında bolýar. Ünlüydeki saat bolum, eliyardaki kun bölümleri. Benim fikrimce näme de olsa da harbi şeyler istat etmeye. Nehil duygular dörtgen, bola da dörtgen. Обычно, когда расходы вырастают ежегодно на 10%, это не проблема. Adatça tüketiciler yılla 10% ise bu mesele değil. Yönü 2 yıl azaltı tüketicilerle deniştirilenine 10 ise üstü. Bu değerli, bu yağdırda hiç kim biri kalıp bilmez. Hiç kimlik kafayı yok, hocalığı uğraşan adamlar yok, hiç kim yok. Avrupa, Amerika, Kanada, Kutlu'da elektrik enerjisinin dahası 30-50% olan bu aktif tariflerin bahalarını yapılanma sebep olur. Adamların elektrik tohumda yaptırmayalar. Her kulakta adamlar bedeniyeti Avrupa'da da odunun atıyorlar.
Käbir yurtlarda hatta hususi klinikalar yapılmaya başladı. Avrupa'da da hanlar göğönümlerin ve otların kışanımlarını yapıyorlar. Sebebi teplitsalarda ve ruh şerifleri saklamak atılmaz. Hatta elektrik enerjisinin Dayhanlar ekinleri yoğurtmaya mecbur oluyor. Bu olsa bu güçlü kanunların tepkilerine adet göğönümleri Только работать, теряя свои деньги и постоянно просить помощи и денег, чтобы продолжать работать. Это замкнутый круг. Почему вы не включите дома кондиционер? Я не могу позволить... Men koндиционер yapmayanın sebebi min onu hiç tolaklanmayanımdır. Et basit önümlerinin öndürülme bütün elektrik enerjisine bağlı. Bu çeşmenin bahalarının yukarılarının o etin basit önümlerinin bahasına kötü yukarılarının yanına sebep oluyor ve dükkanlarda bu önümlerinin yetmezliği dönecekler. Dinleyecek çeken oğlu hocalığı öndürücülüğünder. Hatta hastahanelerinde hem elektriksiz almak korku avanlar. Misal için Neapol hastahanesine 11 milyon euro elektrik tavuğu için tölemler oluyor. Kampanyalar önümçülüğü aratma ya da gübünler etmeli. Eyyam Türk yurt elektrik enerjisini sarf etme aratma taýýarlanan. Önümçülüğü bu karxanaların yapılma o bölüklerin yapılma o birleşdirilen. Borsa öňeden dünýädäki azak we beýlek haritlerin bahasynyn ýokarlanma we etmesilerin sebäp bolar. Gözüňe getiren erkir dükana gelip yarım boş dekelere görersiňiz we tekçelerde kalanda ölçüge yeterli bolmaz. Näme üçin elektrik energiýasyny bu selimde ama ýokarlanýar. Ýurtlaryň hökümeti в 2022 году. 2002 yılda bu tutar 710 milyar dolar oldu. Enerji maliyyeleştirmek şu an 2,5 trilyon dolara değişti. Bunlardan 1,5 milyon dolar doğru yaşlı enerji istimali bitti. Чистый доход мировых производителей нефти и газа удвоился в 2022 году и составил более 4 триллионов долларов США. Деньги из наших налогов идут на развитие энергетической отрасли. Но с каждым днем энергия становится для нас все дороже и недоступнее. Причина в том, что энергетика сегодня – это такой же... Hazırki enerji uğru beylek yeterliçilik yardımıyla şölme onun üstüne dünya kurgazanıyor. Elektrik toğu harit energetika bazarına satılıyor ve satın alınıyor. İslami kampanya hukuki ya da cemgyýetçilik, makinçilik bolugça çok ýerde bazarına olmak ediliyor. Şol megawatt birnäçe gede kaytalan satılıyor. Her gede Чем больше раз на рынке продается этот мегаватт энергии, тем дороже электроэнергия будет для нас в конечном счете. Рост цен на электроэнергию для людей и предприятий. В каждой платежке мы оплачиваем прибыль предприятий энергетической отрасли. А кроме этого, в наши счета за электроэнергию добавляются налоги на развитие зеленой энергетики. Зеленая энергетика также значительно влияет на рост цены. Ее тариф самый дорогой, а правила энергетического рынка обязывают покупать зеленую энергию в полном объеме. Нас убеждают, что переход на зеленую энергетику поможет сократить выбросы СО2 и спасет мир. Вместо этого мы оказались у разбитого корыта, потратили триллионы долларов на получение бесплатной энергии солнца и ветра, а цены на электроэнергию взмыли до небес. Мы закрываем атомные, тепловые электростанции и пытаемся перейти на зеленую энергетику. Но даже если мы покроем всю поверхность планеты солнечными батареями и ветряками, нам все равно не хватит энергии, которую они производят. Неужели мы только сейчас поняли, что солнце не светит ночью, а ветер не дует все время? В таких условиях перебои в электроснабжении неизбежны. Поэтому мы не можем отказаться от традиционных электростанций и всю углеводородную энергию дополнительным налогом и сами же платим за это втридорого. Мы не перешли на зеленую энергетику, а просто добавили ненужный и ненадежный источник и только увеличили размер своих счетов. Что же получается? Мы сами оплачиваем создание для себя неэффективной и дорогой энергетики? Абсурд в том, что в нашем мире энергия – это товар. Она принадлежит единицам и является инструментом политического влияния и манипуляции людьми. В нормальном человеческом обществе ресурсы должны принадлежать всем людям, и энергия должна быть бесплатной и доступной в любой точке мира.
Придя вечером домой, каждому из нас хочется включить свет, кондиционер, принять горячий душ, посмотреть телевизор, зарядить телефон, приготовить ужин. Мы уже привыкли воспринимать это как данность. Но уже сейчас многие из нас не могут себе этого позволить. И это не временные трудности. Мы разрушаем существующую стабильную систему энергоснабжения. И вместо того, чтобы очнуться и увидеть ужасающие последствия того, к чему мы пришли, нам предлагают просто потреблять меньше энергии. Отказаться от путешествий, домашнего комфорта и даже еды. Может, нам проще сразу переехать в пещеру? Или лучше сразу в могилу, чтобы не выбрасывать лишний СО2? Которые, кстати, никакого отношения не имеют к изменению климата. Экстремальные климатические условия будут ухудшаться. Без надежных источников энергии в этот период наша цивилизация просто не выживет. Рекордные засухи, наводнения, торнадо и экстремальные температуры в этом году – это только начало климатических бедствий. А мы уже ощущаем последствия остановки электростанций и отсутствия энергии. Во времена климатических изменений мы делаем ставку на зависимые от погоды источники энергии, хотя они наиболее уязвимы перед климатом. В один момент может случиться полный коллапс энергосистемы. Обесточенные города останутся без воды, еды, света, транспорта и коммуникаций. Очевидно, что дальнейший переход на зеленую энергетику – это смертельная ошибка человечества. В период климатических бедствий нам жизненно необходимо создать надежные источники энергии, мощные и независящие от погодных условий. Способность нашего общества выжить неразрывно связана со стабильным энергоснабжением. Но до тех пор, пока эта жизненно важная сфера принадлежит частным лицам и на ней можно зарабатывать деньги, она не сможет служить нам, людям. Стабильные источники энергии уже существуют сегодня, но они могут быть внедрены только в том случае, если мы выберем созидательный формат общества. Dear viewers, each one of us understands today more than ever that our life is impossible without energy. And at the same time, we're experiencing an energy crisis in many countries, as energy prices are skyrocketing, up to 60% for household consumers and up to 200% for non-household consumers. For many years, this was due to the transition to the so-called green energy, which should have been developed to eliminate the use of hydrocarbons, at least in theory, while we were paying for these solutions directly out of our family budgets. Now we're confronted with geopolitical problems, while we keep paying more and more for energy. The energy prices have already been a threat to people's subsistence. It is not the first time we're talking about this. In the previous conferences, we have already existing framework will lead to an energy crisis created artificially. And what do we see today? Nuclear power plants are already considered green in the European Union. The so-called green energy business is no longer interesting and is gradually being given up. The key point is that we have made a business out of the most important for every person, energy. In the consumer format of society, energy is a commodity for which we have to pay. By raising the price of energy and restricting access, energy is used as an instrument to artificially create asymmetries, to separate, control, and manipulate us. Fact, much more efficient, environmentally friendly, and safe technologies already exist today. These include small modular reactors, fast neutron reactors, thermonuclear fusion, and many others. And a completely different technology
is already in use: fuel-free generators, or FFGs. It is an open system that allows the production of inexhaustible, clean, free energy from the surrounding space. FFGs will change the entire structure of the energy sector and enable everyone to remain autonomous with no risk of a blackout. However, in our consumer format, the introduction of technologies that will make energy unlimited and free of charge would not be beneficial for us. This sounds like a paradox. So how can this be? If we assume that we could generate inexhaustible, clean, and free energy starting today, we would not be able to use it in our daily lives, because the energy sector would disappear and millions of people would lose their jobs. This would lead to an unprecedented crisis and a total collapse of the worldwide economy. This, the absurdity of our current economic system. But the trouble is that exactly this economic system is already leading us to a collapse. Because of skyrocketing energy prices, millions of people are already faced with choosing between buying food, paying the energy bill, or paying for health insurance. So one way or the other, as of today, we're moving towards an unprecedented energy and economic crisis, because energy, although a basic resource, is mainly used for making private profits. But who decided that energy should be used for profit? Energy is like air or water. All people need it. Energy is just a basic human right. Therefore, in order to improve our lives, to become truly prosperous, we need to make sure that we all benefit from the introduction of new technologies for generating energy. But this is possible only by changing the framework of our lives. Today, we reach the point where we have everything we need to move to this format, the format of the creative society. In the creative society, all strategic and life-supporting industries will belong to society. Energy is one of them. It will no longer be an instrument of profit for a few or an instrument for manipulation. After all, energy is a resource that rightfully belongs to people. Therefore, in line with the goal of the creative society, we will be able to provide inexhaustible and free of charge energy to every home and every business. But already in the transition to the creative society, thanks to the new economic model optimized by artificial intelligence, we will be able to plan the production and provision of energy required by all 8 billion people on Earth. Energy will be free of charge for consumers because it will belong to. We will not have to pay for the energy itself, its generation, or distribution. While the people working in the energy sector will all receive high salaries on top of the unconditional basic income. All of this is possible due to the unlimited financing provided by society to strategic industries. How much money do we spend today for energy? Imagine how much of our personal budget will be freed up when energy becomes free. And we will be able to spend this available budget on goods and services we cannot afford today. In the transition period to the creative society, we will still use all types of power plants we have today: hydro, wind, solar, thermal, nuclear, including small modular reactors, fast neutron reactors, and so on. Because we will need all forms of energy available to ensure a stable energy supply, grow the economy, and enable breakthroughs in technology.
at the end of the transition period, when the new global economy will have been optimized and it will have reached its goal, namely, to ensure a decent standard of living for everyone, it will be possible for literally everyone to use FFGs. This will mark the beginning of the creative society. In the creative society, the universal availability of such a technology will allow us to step into a new era of energy. Everyone will enjoy unlimited energy at home, at work, when traveling, anywhere, anytime. And when energy is free, people become free. Power industry, this is something which without our civilization cannot exist. But how much efforts do we invest and what factors do we depend on to produce and generate power for our well-being? Hydrocarbon energy. Nuclear power. Hydroelectric power. Green energy. What's happening, guys? The forest shut down again? Right now, we are totally dependent on our planet's non-renewable resources or weather conditions for our power industry. In the pursuit of producing more power, we are destroying nature. Also, we are jeopardizing our own lives. Is this the limit of our dreams and technological capabilities? We need a new technological leap, and we are able to do it now, but only on one condition. First, let's understand how realistic such a leap is and what benefits each person would gain from it. Fuel-free generators, what are they? Let's start by comparing them with traditional generators. Internal combustion engines and nuclear reactors require a constant supply of fuel to convert thermal energy into electricity. Green energy requires winds or clear skies. Gasoline and nuclear fuel are finite. The sun, wind, and water are unstable, whereas engines based on these fuels have low efficiency. What does this mean? For example, an engine has combusted 100 megajoules of fuel, and from this energy, the engine has delivered 30 megajoules into the mechanism for operation. Thus, the efficiency will be 30%. The remaining 70% of the energy will be lost as heat to the surrounding space. The efficiency of traditional energy sources is extremely low. Efficiency of thermal power plants, up to 43%. Efficiency of internal combustion engines, up to 40%. Efficiency of nuclear power, up to 35%. Efficiency of solar panels, up to 22%. Even if we go to the most efficient hydroelectric power plant, we can see that its efficiency is no more than 85%. And at the same time, we lose most of this energy while we are transporting it to the end consumer. Because it's impossible for us to implement and put hydroelectric power plant in every home. But it's very possible for us to equip every home with an FFG. The fuel-free generators requires energy only for its startup,
and then it operates autonomously, which means the efficiency of fuel-free energy is greater than 100%. Thus, FFG is not a perpetual motion machine, since it requires an input of energy, but a smaller amount than what energy it can produce. An obvious question arises: how energy then would be generated if no fuel required for that? We know from the school physics class that according to the law of energy conservation, we can't get more network output than we had spent on it. But this law only works in a closed systems. Whereas FFG is an open system and it receives energy from the surrounding space. Scientists of the Russian Academy of Sciences experimentally confirmed that, for example, during the operation of magnetic FFGs, the space around the generator does not heat up but cools down. Instead, there are many myths and fakes around this technology that discredit the very existence of FFGs. Someone tries to make money from selling fake devices. Real inventors are being intimidated and even physically eliminated. Many developments were stolen or destroyed. Why is this happening? Energy is not only a tool of manipulation, but also a tool of political influence. If dollars and profits for energy corporations, which will be gone instantly with the implementation of FFGs. Consequently, their power over us, those who buy energy and depend on this resource, will disappear too. However, despite all the obstacles, we have working devices from officially recognized inventors. Let's take a look at some of these developments. Magnetic generator. Its original inventor is considered to be John Searle, magnets in his machines. Since 2019, based on a similar technology by the inventor, Dennis Danzig, company has been supplying power to its customers using plants with a capacity of up to 25 kilowatts. Since 2019, it's no longer science fiction. Only those who are far from science and do not monitor new technologies laugh on FFGs as a fiction. Therefore, those who make fun at FFGs themselves gave a fun on others. Let's continue. A whole range of fuel-free generators was developed in Ukraine. The principle of operations of these generators was based on a looped electromagnetic gun, a pulse power system. For example, one of the systems produced 25 kilowatt of free energy on a conventional generator with an input of 3 kilowatt. The efficiency is 833%. Gravity generators. In one type of such machines, the pneumohydraulic principle is used. The generator runs on the buoyant force of water according to Archimedes' law. The output of such units depend on their size. The most famous generator of this type is called kinetic. It is also known as Roche generator. Such generators are produced by a German company which has branches in Mexico, Serbia, Switzerland, and Colombia. According to official expertise, the cost of the generator of one of its units consumes 4.5 kilowatt, while a generator itself produces 11 kilowatt of electricity. That is, the efficiency is more than 200%. How much is that? Is a typical country home power consumption? 6 kilowatts per hour. Radio wave generators. Their inventor is Maxwell Chikumbutso from Zimbabwe. He is called the African Tesla. A very complex technology made it possible not only to create a free energy generator, but also to upgrade the car so that it could move without fuel or recharging. As a result, even a helicopter was upgraded. Recently, the inventor presented a very small 500-watt power generator. Its output allows you to power a widescreen TV from free energy. And there are dozens of less-known inventions in different countries. In the USA, Malaysia, Georgia, India, Turkey, Japan, Uzbekistan, Mexico, New Zealand, and many other countries, there are research teams developing fuel-free generators. How is that, you may ask, and how it's possible these technologies? How inventors are still alive and their generators are not yet been destroyed? That's because they get energy for free and sell it to consumers for money, while the generators themselves cost crazy money.
The percentage of people currently receiving energy from these systems is negligible compared to all of humanity. Therefore, FFGs that are actually working now are in no way helping all people to become energy independent. So why isn't this amazing technology available for everyone in the world? Because we are living in a consumerist format of society. If FFGs are introduced all over the world without changing the format of society, then this will result in a big disaster. Millions of people will lose their jobs. Everyone who is involved in the power industry, from CEOs to janitors. This will inevitably lead to a collapse of the economic system, growth of unemployment, poverty, crime, and chaos. But when we gradually change the consumerist format to a creative one, then a new economic system will allow us to introduce FFGs everywhere. All power plants, factories, mines, dams, oil pipelines that harm the environment and pose a threat to people will be shut down. We will use hydrocarbons more efficiently instead of just burning them. While people working in the energy sector, just like every person on the planet, will be provided with a universal basic income, they will be able to easily shift into any other field of activity, being protected and well provided by the society. So let's see how the world will be like in the creative society after the introduction of the FFGs in all the spheres of life. Humanity will have a source of free, stable, safe, and environmentally friendly energy. We don't pay for it anymore. No more energy bills and utility bills. Each home will have its own compact generator of electricity and heating. This will make us independent from the centralized energy system, which is very important in the period of escalating climate disasters. Cars will no longer need to be refueled, and we will not be limited in traveling anywhere in the world. Fuel-free generators will be installed not only in houses and cars, but also in helicopters, airplanes, ships, and space stations. Robots and automatic systems that do all the hard work will be powered with an uninterrupted energy supply of the necessary capacity. Our planet will become free of the wires and pipelines that entangle it. Free energy is one of the conditions for the transition of a civilization for a new evolutionary stage. During this transition period of creative society, energy will be available and free for everyone, everywhere inside the world. If you want FFG to be installed in your house and in your car, support creative society and tell your friends about it. I think the above video was very clear and it truly emphasizes the importance of free energy. We have seen Yukarıdaki videoda düşmüşlü ve erkin yerleri yani fakirna görkezi krediyanın türlü enerji çeşmelerinin vardığını gördük. Yönetmenin hayran alırında hazır kuafta elektrik alternatif kıtsal enerji çeşmelerinin miktarıdır. Bu enerji dine bir mümkünler eğer olayam var. Kola Tesla ve Jobs yağlı kapaklı olaylar enerji var. Almatay'da uygulamalarını kalkıpçılığı getirdiler. Erkin enerjiye canlarla birlikte oluşup bu adamlar için limited quantities with the only limit being our imagination. Can you envision the beauty of this dream world? It's not only a dream. Bu enerji anlarını gaz ve elektrik konuşuna sarf ettiklerine adalet olur. Bu enerji onun çekli miktarda önünde mümkünçülüğünü veren o yetenek çekliğinin kıyalmadır. Bu düş dünyasında nehirli bolanı gözümünü getirip bilmersiniz. Bu dünya düşler, bu bizim hakikatimiz. Saylamak bizim ki. Free energy is the solution to many problems in society. Erkin enerji, cemiyetteki çok meselelerin çözümü, yürütücülük cemiyetinin geçişlerine, erkin enerji iletirlerimiz, təzə texnologiyalarla mümkünçülük verir. Bu artık krizisi yağlı global meseleleri çözme hakkını öder. As the food crisis, this problem by two factors.
One of Bu mesele iki faktör sebäp bolýar. Olardan biri derejesilik jemgyýetçilik täze iqtisady modelini kömegi bilen çözdüljek iqtisadydyr. One of them is economic, which will be solved. Onların biri jemgyýetçilik täze iqtisady modelini kömegi bilen çözdüljek iqtisady. Derejesilik jemgyýetçiligine gariplik dyslar inflasiýa bolmadygy In the üçin creative aşdyr. society, there will be no poverty, no crisis, Ýöne başga bir möhüm faktor bar. no inflation, Awa. and Bütün dünyada azyk hopsuzluğunu hoplar. Emma derejesilik jemgyýetine bu meselanyň çözüdi bar. Derejesilik jemgyýetine geçişde urunna. with the new technologies and access to free energy, we can solve the problem of hunger completely. And already, during the transition to the creative society, Derejesilik jemgyýetine bu meselanyň çözüdi bar. Derejesilik jemgyýetine geçişde urunna täze teknologiýanyň we erkin energiýa eltdirmegi kömegi bilen açlyk meselesini howanyň ýagdaýyna garamadan dogry çözüler. Zıvıtlık fermalar. Kolumbiya Üniversitesi'nin mikrobiyologu ve jemgyýetçilik saglygy boýunça görnükli professor, meşhur mehmanymyz Dr. Jackson Despiermier bilen tanıştyrmak isleýär. Dr. Despiermier şeýle ABŞ'nyň öňdübarjy üniversitetleriniň köküne dik ekrançylyk düşünjesi barada leksiýa okudy. 2010-njy ýylda giňden tanalýan dik ferma 21-nji asyrda Dünýäniň milletlerden adly kitabyny neşir etdi. Dr. Despiermier the floor is yours. sözü de berýär. First of all, let me thank you for inviting me to share my İlk bilen düşüncelerini paylaşmak mümkünçülüğü için size uly sağ olsunmy aýdysynlar. That's a basic commodity that's absolutely essential. In most places, people have Bu esas zerurly. Kimse ýaşap bolmaz. Köp ýerlerde adamlar suw üçin we pul tölemeli bolýar. Suw deňdäl paýlanýan başga bir möhüm çeşme. Iň möhüm soraw, näme üçin beýle edýär? Jogap ýöne koýup, onu açgydyk diýilýär. Açgydyk baýlyk toplamak üçin iň uly howasdyr. Näme üçin dünýäli ýaşdyr? Sebäbi pul berýär. Güç bilen adamlara näme etmelerini aýdyp bilersiniz we olar muny ederler. Şeýleri has güýçel bilersiniz. in everybody else's hands. And it's about resources, and it's about you're right as a human being. Görýän adamlar eline aşy baýlyklar ýerleşýär. Bilekleriň eline bolsa da az. Aslında çeşmelerden peýdalanmak we adam hükmüni iými suw, elektrik togy, başga näme giýim almak goňy tutulmakda. Ilim vertikal ferma nuktalarının nuktalarından sebedelik bilen peýdalary barada görüşýär. Birinçisi suwumuz bar bolsa dünýäniň islenlik ýerini iými tutuşyp bilersiniz. Yapık ekrançylyk, açyk ekrançylykdan has asy ulanýar. Munyň üçin köp sebäpler bar. Ýöne esas sebäpler içeride özüňizleriň limitlerine soňga ýetilmek we şonuň üçin içeride özüňiz 70% az suw talap edýär. Emma häzir wagtda planetede bar bolan suwjy suwlaryň 70% ulugyna sarf edýär. Bu diýilen manysy başga ýolun bardygyny bilsek-de bu nädip dogry etmeli hakda fikir edýäris. So the different way is to use less water to get the same amount of food. And so basically that's what indoor farming is. Now, I can have food all year round. Şimdi başga bir ýol, demoktarda iýmit almak üçin az ulanmaly. İçeride ekin üstünlük yetiştirmegiň büyük manysy şu. Onu iýmit ýyl boýy bolar, şeýlemi? Bu fikri kabul etmeli, özüňleşmeli. Açyk meýdany bir ferma bolar. Emma ýeketak möhüm tapawut bar. Jaýyň içine ösüşlik bilen açyk howadan hasyl temperatura, çyňlyk, kislorod we kömürtük şgaly bularyň hemmesi görüşçülük edip bolýar.
Bu yerde uzak olmadık yerde New Jersey ştatında, Kern ştatında Bauer Farms adlı bir firma var. Bu firmada 5 adam işleyer. Yine 5. O yerde onlar da ekimleri, keseller, ösüştekleri, kaçanıyorlar yani. Nerede kalmaları, barlayan, emelikler var. Temizat avtomatlaştırılan, firmadaki akıllı adamlar doğal avtomatlaştırılan. Onun hem şimdi böyle etmeyen. Mesela köpüsünün hayvanlara yemetlenmek bile bu tarla anlamaydılar. Hem şimdi içeride etmeyen, daha verse de allowed people to have enough food. Benim fikrimce o huzurundan başlasak bu ehli adamları yeterli adet bilen üçün efter uruşlar ağalar sebäp uruşlar köpüsü tebikde köpüsü tebikde alan varlar. İnni hepsimin buğdayının vardığını götürün getirin ve bir argo standartı var diye. Dışarıda ösyen İslamlıklar dışarıda da ösyen hemen al. Dünya halkının üçten birinin nem için açlarlarının zor olmadığı diyadınız ama sebebi adık satın alıp bilmeyeler. Onu nem için içeride dünya en çok pul kazanıp olacak ime gösteriyor. Yine de size soru. Yine de bir soru. Nem için dünya yapraklı göğünleri gösteriyor. Çok ösyen sebebi onları İslam'ı var ve fakir katıyor koru. Nem için hükümetin tükettimlere kartoşka sildiriye ve e-mail yan yönetmeyen mümkünçülüğü yok böyle kettimleri ötkeştirmek için subsidiye vermeyen. Onlardan yeterli kılığalar bilmeyen için onları ötürmek istemeyenlikler için. Şöyle adaya yüz çıksa, kendim bir yere cümlenip, İngolman'ın ısı yurt dilen zat olmalılar, sebebi bu adam hukuku. Yol olmaktığını bu sizin bir iyilik almak hukuku dinlesidin olur. Bu artık nasıl yani, bu hukuku doğulmak hukuku değil ya. Men varsa buna katı inanıyorum. Thank you, Professor, for this information. Dear viewers, as Professor said, we have the capabilities and technology to... Professor çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Professor bu malumatlar için sağ olun. Hormatly tomoşucular, Professor'ın aydışyalı planetanın ahlilat imletlenme için mümkün teknolojilerimiz var. Toprağımızın İslamlık yerine ve hatta kosmosta hemmeler için yeterli imkanımızın mümkünçülükleri ya bu teknolojileri terede. Bunun derececilik cemiyetine geçişte uğruna eğer mümkün olacaktığını yaflatıyoruz. Сегодня мы легко можем решить проблему голода уже существующих технологий. Один из ярких примеров – это вертикальные фермы. Kadir kuvvetli açlık meselesini eğen var olan teknolojiler esasında çözülüyor. En aydın misalların biri dik fermaları. Dik ekrançılık bilen adeti seplit ekrançılığı arasında esaslı kapalı, çok dereceli ekişler ve dolu gözükçülük üretken yapı hava. Dik ferma nesneler hidroponika topraksız emeli kurşu olduğunu ölçmek. İkinci aeroponika topraksız havada österip yetiştirmek. Üçüncü akvaponika, hidroponika ve su kocaluğuna österip yetiştirmek birleştiren teknoloji. Şeylerlikle toprağın mayanlığı, mermeceklerin yokluğu, pestisitlerin kullanmanın zararlığı yok, önümler ekolojik tarzın arasında. Bu yapık toplumda şimdi soğudayan vermeyen neticeli için öğretiliyor. 98% меньше воды по сравнению с классической фермой, а ее продуктивность 50-100 раз выше. Miray Korkum Japonya'daki dik ferma dünyanın en ulu şehir fermalarının biridir. İşleşini su fermalarının 98% Asvalya talep yer öndürücülüğünü 50-100'e yukarıdır. Amerika'nın Arafan ferması yılda 26 açını hasıl eder ve her yine 4 metrede ekim meydanlarının öldürüp yetiştirilerine 390 nesli köp önümünür. Arafanların her kuvvetli meyvelerinin ve görünümlerinin 550'den uğrak olmuşunu sürüyor.
Häzirki wagtda NASA merkezi kosmosda adamlar üçin etmek üçin galla özdürüp iştirme amalat işleri aşırýar. Stanford Üniversitesining alimlary 10 derejeli ýakyp fermasyny ulanyp ösürilip yetişdirilen buğdayın häzirki karamçylyk usullaryna 660 effektiv hasyl berip biljeklerini hesapladylar. 2020 ýylda fermada buğday öldürmek barada kaal çap etdik. Aslında diňe bir mewsümde däl esem her ýyly 365 günne hem bu önürüp bilersiňiz. Owanyň ýagdaýyna garamazdan mesele gatygynmak bolmaz. Mesele gatygynmaklygy. Her ýyly elektrik soğum tahminen $15 milyon sarf edilýär. Bu efektiv miktarda. Elektrik soğumlaryň baglanşyky mesele çözülse azayıp bolar. Adamlar ümitlenirler. Еще одна удивительная возможность, которую дают вертикальные фермы, это выращивание овощей в любой точке планеты. Один из таких примеров – это Антарктида. Сейчас я нахожусь в нашей антарктической теплице из проекта МКС, и я проведу небольшую экскурсию. Как вы видите, вокруг меня повсюду растения. Слева помидоры. Позади меня огурцы. Sправа 4 вида салата. Çelirplendik fermalarının önümendirmekde mümkünçiliklerini ekasla dinleýäni görýäris. Emma bu çäkden uzak. Häzirki wagtda diňe göwürler we meýwelerden hatda balyk we guşlary ösürmek, yetişdirmek hem hukukly dol ekosistemalar bilen taslamalar işlenip berilýär. Fransuz binaları, pier-satur, ýaşaýyş fermalary, binjaş bestalary we restoranlary, dükkanlary yerleşdirip bilýän garşyk funksiýonlary tor we vanta dik fermasyna tipli etdik. Survivanta ekonomik düşüncesi şäher şertlerine hidroponikanyň we ýaşaýyş ýurdunyň birleşdirmekdir. Dixon Dispamieri tarapyndan döredilen 30 gatlyk mide fermasy obahyjylygynyň ähli elementlerini şolfana suwa ýokymly maddalar diýen ýalygasydan işleýän ýokrançylyk sistemalardır. Ala zekratsyk meýdan üçin terör ýeriniň gelene 5% ulanar. Şeýle fermalaryň diri dürli meýweler we göwönler, balyk we guşanymlar önürüp 50 000 euro adam ümitlenirler. Только эти несколько технологий показывают, что как только начнется... Dünýä tehnologik sarf edicilikler, derejeli formatda geçirilen açlyk meselesiniň derejeliligini görkezýär. Olum potensialyň iň oňa düşüşleri we çeşmeleriniň utoşmagynyň netijesinde derejeli jemgyýetine geçişleriniň ikinji ýylyny aklymyň mukatly fermalar döredilýär. Многоцелевые фермы. В таких комплексах в одном строении, помимо выращивания растений, будут также фермы по выращиванию рыбы, скота и птицы. Первый этаж – рыбная ферма. Второй и третий этажи занимает животноводство. Верхние этажи предназначены для сельскохозяйственной продукции – растений, ягод, фруктов и овощей. Мы можем создавать такие где ничего не растет и земли не пригодны. Sahara çölünün dünýäniň hasyly setine örer. Kimik gaýtadan işlenmeden we pestisitler bolmadan täze önümler ýylyň islenip wagtyna dünýäniň islenip ýerine stolunmada bolan. В любой точке мира. Jemgyýetiň häzirki görnüşine dik fermalar saatdaýdan amatyldar. Ulu maliýa, maýa goýumlaryny we iň esasy köp energiýa talap edýär. Emma eýär döredijilik jemgyýetine geçiş döwründe energiýa her bir adam üçin we tadyýy üçin çeşme öwürler. Sebäbi ol jemgyýetde degişli bolar. İşlemek ve dikler ve biljek ösetimler işletmek üçin yeterlik energiýamyz bolar. Şeýle fermalary hiç tat ösmeýän we adam ömrü üçin yaramly bolmadyk ýerlerde hem döredip bileriz. Sahara çölünün dünýäniň iň hasyrly sebäplerini hemem gorup bolar. Fantastika ýaly eştilýänler. Emma mutlaka görürüz, gelin görelim. Dik fermalaryň ömürjüligi adaty prançylyň ýerlerinden ortaça 10 ýokary.
dik fermalarda ökün ösmeğinin görünüşüne bağlı yılla adından 10 medet yığınan yer. Adet fermalarda yılla 2 vedir. Bu fermaların var olan fermalara kararında desteğe hasta gücülü düğünü anlatıyor. Hazırki vaqtda dünyada ova hoculuğu için 50 milyon kilometr kvadrat meydan ulanıyoruz. Bu meydan öğrü meydanlarını adamlar için ekin östürüp yetiştirme için ekin meydanlarını ve mallar için ot imleri ölçüsünü alıyor. Bu Avustralya, Demokratik ve Güney Amerika Birleşen Güney Amerika'nın hemmetinin territoriyasından alıp bolýar. Dik fermalar şugun zerur önümendirmek için 1 milyon kilometr kvadrat meydanyny talap edýär. Bu Sahara sehrining 5-den 1 bölügidir. 5-njisi tutuş planetany ýöntlendirmek için yeterlidir. Planetadaky täk birleşdirilen iqtisadiýat önümlerinin daşalmagyny optimallaşdyrar we transport çykdyjylaryny azaldyrar. Dünýäniň islenliklerine şol wagtda yeter bolar. Aklymyny köp maksatly tutumlaryň tehnologiýalara geçişi başlanýan bolmaly. Bu toplumlar bütün dünyada gurandy we olaryň netijelerini we daşky urşuga dostlugyny ýokarlandyrıp, abagajylygynyň diýip bolan usullaryny ulanyňa dowam etmeli. Bu howanyň betbaşçylyklaryna garamadan açyk meselesini hakyky çözgüsidir. The problem of fresh water and has yeti suya meselesi ömürlüdür. Hakikaten hem onsuz diňe abagajylyk däl eýsem önümçilik hem mümkinler. Ulanýan suýjy suwuň 80% indi abagajylygyna gidýär. Şolaryň altyn özüne dünýä ilahynyň ýarysy su ýetmeçlikden ejir çekýär. Emma hazırki wagtda bu meseleleri doğru çözülebilecek teknolojiyalar var. that can completely solve this problem. Mesela duman suyu. Dünyanın en uluy paytahtlarının biri olan limonçölü yerleşen Lima Ulukan torda yığınalıp alıp sularının için kullanılıyor. Marokko'da varsa dumanlardan günde 6000 litre içilen su ömürleyen en uluy sahaların biri var. Amal hiç zat genel çıktıcı etmeyer ve daşkı enerji talep etmeyer. Havadan su almak. Hava su generatörleri günde 3000 litre çenli hava suyunu çıkarıyorlar ve 1 milyon litre çenli ulolduk bolyorlar. Onlar ıkçam ve stasionar bolup biler. İslenlik enerji çeşmelerinden ve islenlik hava şartlarından hatta Grok çöllerinden hareket edilirler. Su anırcılar. Bütün dünyada 16.000 tovara uyuşturucu zavar suları var. Bu deskalar ummanın suyunu duzlarına salaya ve suyucu suya uğrayar. Onlar günde milyonlarca galon alan suyucu su öldürüp 300 milyon adamı için etkiler. Su gaytadan arasalanmalı. Teknoloji kıtsinyalardan geçti. Arasalanan suyun soruş, soğutmak ve eslenik teknoloji zerurluklar için kullanmağa mümkünçilik veriyor. Bu yol ile arasalanan suyun kirli bütün dünya sağlık kurulmasının standartlarından yukarıdır. Bu bize mehalim teknolojilerin bir küçük bir bölümüdür. And this is just a small part. Şimdi bize katı köptuğuna ihtiyarlar. Arkadaşı görmüşümler bize yekeder şudur. İlatın azalmanı teklif etkilerler. Görücülük cemiyetinden adamlardan ısma için adından 50 milyar adam gereklidir. Olur toprağımız bilen erkin imitlenirler. Hatta hava taraftarçılık olmaz. Our land can easily feed and even the climate will not be an obstacle.
Galyberse de dine dörüdücülük cemiyetine ösen teknologiyalar ähli adamlaryň peýdasyna işläp biler. Dörüdücülük cemiyetine geçiş döwrüni geçenimizde şeýle teknologiýalary eýe bolarys. We will get such technologies. Hatta şeýle bu teknologiýalary biz öwrükler, hatta dik fermalara da mätäç bolmaly. Yes, as we see, humanity will forget the problems of hunger if we choose the creative society. That benefits everyone, but not everyone knows about it yet. Today, thanks to volunteers. Görüşümüzde ýaldırıcılık cemiyetini saýlasak, adamlar açlyk meselelerini ýatdan çykalar. Bu hemmeler için peýdalar, emma en tek bu barada hemmeler bilemem. Häzirki wagtda meýletinçilere, alymlara, hünärmenlere, edakçylama, hünärmenlerine, dünýäniň 150 diline terjümelere tawarsuna ýar. Bu täsin maglumatlar bize ödüllendi we biz şeýle ajaýyp geljegi öýrendik. We repeat that it is allowed to use, publish. Bu forum adamlar tarapyndan ýasaly. Dörüdüjülük cemiyetiniň mowzugynyň virusly bolmagyny möhümdir. Bu videonu ähli dostlaryňyz we sosial howlaryna paýlaşyp bilersiňiz. Bu forumda hödürlenen maglumatlar görünüşine garamazdan şahsiýetleriň ýa-da ýuridik şahslaryň islegine görä dol ýa-da bölüklerini lonlagy neşir etme. Yani genellikle kaysarlar çeşmelere bağlanışıp katlamak bilen ilerleyen maglumatlaryň tekstini ýoýmadan bu konferensiýa videosyny paýlamak üçin üçin dilinizde görmek islerseniz info@creativesociety.com email adresine iwerin. Endiki mowzu hiç kim biperwa galdyrmady. Dik ferman dörüdüjülük cemiyetine geçiş döwrüne adyp we bu meselesiniň wagtlaryny çydygy bolup eýem dörüdüjülük cemiyetiniň has teknologiýalaryna eýe bolar. Всем людям будет доступна такая технология, как репликатор. Dörüdüjülük cemiyetiniň göçürjü ýaly teknologiýalar ähli adamlar üçin eýletirili bolar. Görüjü fantastika däl. Fizikanyň kanunlaryna laýykly işleýän enjam. Misal üçin futbol ýa-da telefon falan. Olar birbirinden başgaça görünýär. Ýöne olary mikro derejede serepler, olaryň bilmeňiş elementlerden dige bir sanlardan ödürli kombinasiýadan gelişýänini görürsüňiz. И благодаря заданной комбинации этих элементарных частиц мы получаем лобстера, футболку или телефон. Atomlar bölüçüklerden, moleküler olursa atomlardan emilebilirler. Bu başlangıç bölüçüklerin bölüm kombinasyasının ulan futbol ya da telefonlar. Göçürücülerin prinsip bilen elementar bölüçükleri doğru kombinasyada yayınlamak ve doğru ağlara gıbılın ertiyelik ya da moda balak. Täze öýýän demirlenen iň ýokary hili bulanın hemmesi sizin bilen programmalarına da bagly. Göçürücüler täze gadget dawam üçin 3 komponent gerek. Cisimiň dörüdüjülük bölüçükleri ünananlardan ýa-da barada maglumat. Adamlar uzak wagtdan bäri energiýasini alýar. Dörüdüjülük cemiyetine täze wekip köpdürme araçlar energiýa boluşyny будет получена путем сканирования нужных объектов и заложена в репликатор. Obyektde maglumat zerur zatlary skanirlemek we replikatorda ýerleşdirmek arkaly alınýar. Şuňa meňdeş prinsip içgileriň moleküler çap etmesi teknologiýasynyň hemmet durmuşa geçirilýär. Eslendik içgileriň moleküllerden çap edilir. Esaslar zerur obyektin emelenme üçin zerur mukdardaky bölüçüklerin bolmagy. Buning üçin peýdaly bir zat gerek. Gereksiz zatlar elementar bölüçüklerini patronlara ýerleşdirmeli. Görücü patronlaryň maglumatlaryny kömegi bilen zerur zatlaryň hemmesini döreder. Ýalnys bir taşlanmada we lazım alanmada. Bir de kullanıp açılmalı bolmaz. Ona hatta tabakları yoksullardan tutardınız. Göçürücü ve disposer mikrotopun ya da kiçi şkafın lunlak enjamlar. İçindeki magnet gücü veren kombinasiya laýıklykda bölüjüň tertipleşdirmegine boşan. Milisekundlaryň ıslenip wagtyda derunlaklaryň hemmesi bar we düýmünden mut. Sağlamlyda we planetamyň ýan bermezden. Göçürücü diňe bir adam peýdal bolman eýsem tutuş planetany hem peýdal eder.
Misal üçün şuun ertirlik naharından yakımlı tədə çörəkdən lezzət almaq üçün çeşitli önümçülük proseslerin tutuş bir zinciri olmalı. Bir meydan sürmeli. Bu iş için traktör gerek. Traktör ve onun ehli bölüklerinin öndürme için dürli zavodlar kurulmalı. Bu da fırıntımızı sonra değerli dağların çıkarıyor ve hafiflerde hafifim birleşmeleri var. Şeyli hem adamlar, kariyerler ve madanlar çıkarıyan çılmal gerek. Нам необходимы пестициды и химические удобрения, которые отравляют почву. Buğday sürpüştürme için toprağı ve erkinleri değerleyen pestisitler ve kimik öğütümler gerek. Bize de ruhsatların hemmesini etmek katı ulu çıkacıları talep eder. Yani çiçeği yağlar, ulu verek, avtoğlar, gemiler, otlar, yönü köşeleri, taşkılı şoğuna girdiğen yani gördünüz mü? Bu her buğdayda şeyler. Dürüdücülük cemiyetine bu da şugur şoğu İran edici prosesleri hemmesi yok olur. Sebebi herkemin elinden bir nüskosu olur. Olduğum avasat çırığı idi. Dünyanın islenliklerine hemen de yeter. Ovani, yeri, umani, ahli hukuk rejektif hatalardan arsalaplar. Sivil ingam batı çeşme tadı ovadan zatlar dürütmek için başlangıç görevlilerin çeşmesine uğurlar. Dürüdücülük cemiyeti İngilizce teknolojiyalar kullanacak dünyanızdır. Senin durmuşunuz olsa maddi taydan karıştı, rahat ve avadan olur. Комфортной и благополучной. Здравствуйте, уважаемые. Selamünaleyküm. Benim hayallerim için bir forum var. Uzaklaşma açık bir restorana ya da tiyatro gitmek için önümüze tiyatro köyüne satın alınır. İnsan kadar kaçan kıpırcıklı insan kadar miras yapıdır. Biz bu sorular birine katmanisi diyalog olup görünüyor. Sebebi ama hemmedat beyler bir yönü köyler. Aslında hakikaten baktığımız etkinliğimizi öğrenmeliyiz. İnsan kadar kaçan ayali aldığımızı öğrenmeliyiz. Doğruyum aydın. Galiba de bu soruların cevapları kıf düşünce veriyor. Hayatı uyum ve yaşayışın çeşmesi. Terbiyetimizin tükönüksüz döröcülük var. Eni adeti, borçlu ve sarkıdıcı maalesef uzunları kafasında bizi saklıyor. Durmuşta lezzet almağın yerine buraya aşağıda dükkandan işe, işten çağırlar var ya da mektebe çengi günlük ve namların tükönüksüz esmeri sanı ule meşgullanmalılar. Elbette bu günlükte arzuları ve meylnamalarım var. Yani onlar durmuşa şimdi Allah sanmıyor. Bir neçe video gördüm. Fikredim. Dünya bu teknolojilerin neçe vaat başladık bileceğini. Yeni tükönüksüz ne harbi bir şey yok. Hemen e-mailinin var da beynimizin sarsmamıza rolü yok. Replika şkaf neçe sekundun için mesela acayip demirlenen eşikleri görüyor. Size layık eşikler gelir. Ama bu hemmesi değil. Gelecekte bize näme garaşýanyny siz gözüňizde getirip bilmeýäňiz. Bu dokumentlar birleşiklersiniz, ýöne özüňiz bilen görmek has boldy. Munyň üçin fark edicilik, görüşünäki aýalym durmuşy we derejesilik jemgyýetçilik näme boljak şu barada film dürütdi. Belki özüňiz kanarsyňyz şu ýerde. Bu derejesiz jemgyýetçilik bolmazdan näme ýitirýänligini düşünmek üçin для того, чтобы вы поняли, чего вы лишаетесь без созидательного общества.
I'm so sick of this. Salam, benim adım Maria. Hi, my name is Mary. Ben öýgüçilikçiyim. I'm a housewife. Adımım Alex. Başkalarımız için edýär. Ona sağolsun edip men işlemegine bilýän. Şeýlelik bilen meniň adaty günüm başlaýar. Ýylda 365 gün bir gün. Evelyn Arthur mektebe gidýär. Ece mektebim ýokdur nerede? O yukarıda olmalı. Dünýäniň taýýarlamak. Sağdım ordumda. Gece gidiş. Şova deseret. Check the nightstand. Men mani İslam'a. Näme ýesin gelýärsin? Pancakes. Men formam ýerde Ece. Keyin çapra. Just change quickly. Saatleri ýoksaydy. It's not there. Maralı. Here it is. Ece bilinç yanlı. Tamam. Hello. Hi. Şu sen kaçmanın ormanın altın belirlenen yardımdan çıktı mı? Oh, yardımdan çıkardın. Onu başka ulaşık bolar mı? Şöyle onu. Hazır kuvarsakta hiç iyi vaktim yok. Üçüncü ödevi yiyeceğiz şu ya. Özünüz böyle urtunlar. O bilen. Hem de ödünüz. Ne? Doğru yani düşünüyorum. Yeniden işte yani. Yine ya. Benim bir yetişik var ama öyle mektebi har bir şey yani. Yarayacağız şimdi benim marakalı yani. Ama da temiz şekilde alayım. Every day the same. I wish I could retire. Take a break from all this. Bolyan, ben sana düşündüm. Gelin şimdi onu görüşürüz. Ava, men öýgüçilikçi. Yes, I'm a housewife. Göraymak işim yok men. Ýöne men şahsy durmuşum hem asla yok. But I have no personal life at all. Deniz günüm yok. Deniz akşamım yok. No vacations. Näme üçin üniversitet okumanlaryny bilemem. Özüme firmaga ýa-da özüme düşünmäge hiç ýyly wagtym yok. Self-fulfillment. Tigirde tüýdük ýalaylan ýaryn. Bir ýaly tigirde aýlan ýaryn dama. Awo tabirleri näme üçin sen alatdalan ýangy aýda. Sen elbet durmuşsun o ahirki aýda. Yönetmençilik diýende biz şeyle öğrenmiştik bolun. Şimdi bu bolanmadı даже görmeýär. That we no longer see that we are slaves. Tamam. Hello. Wow. Hey there. Have you got something for pain? My back is hurting so bad. Of course. Elbette ziyanlar olsun, çosunkalar götürýär. Benim näde olup zordan öýe barar. Durum, men size burada getireyim. Bak, istidadım da çıkarttım.
Daiga salam. Salam. Daiga? Bu Hi. şey çalışıyorum. Is it supposed to be your shift today? Yok. Çapraz koşuyor, çıkacak polyan sever. Elektrik telefonun takiyelimi, mütak yok, göre gelenler hil olur kardeşim yani. Doğru mesela ben yağdıdım bunatlardan. Burada bir ütütmüyoruz yani. Sağ olun, böyle olsun, bir kat ama İnce böyle tüp işleme yani alakalı. Ama sağlar bu sağlar ola yanına da açıklama gerekli olur. Evelina hatır biz aşağı nahar günler taşın çağır. Nereye var ya? Hiç keşfetmiyorum ya. I'll be right back. Just unpack laundry while I still remember. Bir seferden aşağı marşenli. Ketik yiyeceğlerine de. Till late at night. Every day it's the same. Arafalama, harçırmak, giriyor, dükkanlar var. Bugün de daha sonra başladık. Repeat. Taking kids to and from school. But when do I get to leave? Benim tek işlem o polis dünyalı. Dünyalı. But I feel like a slave. To be slaves. Good morning, Maria. Your screening is complete. Çünkü coffee with hazelnut flavor. Coffee tayyar. Cody, esse lutin, estou dos vamos criar variantes. Suggest options. This one's good.
Katrina, ertele dünya içinden isteyen, vinçler, halayan daklan gülenin, hava. Men vasal oran bir şeyler isteyen. Hola, men vasal halayan salat için. Alex, men language için. I'll have Ertele lots. için, For halayan için. Well, why not? Ne language'iniz? Bu language, Is that a lobster? language'miş şey. Ne fiili korkunç. Oh my god, it is so ugly. No, I'd rather Okay. have. At least I'm used to it. Moderate steak yiyecek. Bunun akvaparkı var ya. Gece şunun akvaparkı var ya. Ava kalkam işten öyegeler ve saat 3'te biz eyyam akvaparkta olur. At 3 o'clock, we'll be at the water park. Derecesilik cemiyet hatta ağlayan datlarımdan denilen çökleri teknolojiler oluyor ve olur elimde amayıtı. Tavalıca mekasi kavurdum. Thank you, mommy. Solmusu arasılama akını öder. Hava. Elbette. Boşaltı. It's empty. Empty. Yıllar tanır mısınız? Havaca yakın Girls, are gelir. you ready? Yes, Oh, mom, we'll be okay. right there. Good. Cody. Cody, let's get the Arabaya book baştan started. sağlamak halin. Chapter Okay. 12. 12. bab. Machu Picchu. Artık burası. Cody, Cody hurry cahaya with the arasılama cleaning çok part. baştanım. Okay. Oturmayı devam eder misiniz? Continue reading. Yes. Binalar yanında işçiliği başarmakta kurulan binaların hemmesi göğe öğrenmeleri taklanıyor. All the structures are held together by their own weight. Ece biz gidip varıyoruz. We are leaving. Günümüz hayırlı olsun. Volkan, ara sağlama işleri duymayın. Cleaning is complete. Sağa dönüşlerde doğrularını bilen bir çıkartınız. To get together with your Yardımdan friends. çıkartın. Oh, I completely forgot. Chodzi bana işlerle okumuş. Yok. Mahalle. No. Yok. Şuna uğrap geldi. This one's cool. Così la bir restoranı. Goro كمان مقدرتكم ساعة وقت $8 ساعة Time is 7 minutes. Would you listen to some music? Of course. Time has come for us to see. It's up to you, it's up to me to build a world wanna be the creative society. Take a look around, there's so many wars.
hands. Raise your voice. You need to make a choice now. Yine bütün teknolojilerin tamamladık. Bu yakın vakti her duşa tamamı bolar. Yıllar 5 minuttan skanerden geçirdiler ve aktivitelerden bütülürsünüz. Allah'ın belirtileri yeterli olurdu. Bunların hemmesi değil. Görünüşü ittirmek isterseniz bu da antaklı olur. Siz korlar, dilerseniz ya da dilerseniz ağırlıklar, dilerseniz. Mursaları yenileştirirsiniz, hatta bekleyiniz, bütüdüklersiniz. Hatta üçin, biler, Biler, meselesine gelme bilin yani. Dinlerden oldum. Ahir sonu biz ayağı olduk. Bu olmaktan bezektik. Hava, dürüdücülük cümleti geçmişe bak gelen o. Yardımın düşününü titreyen. Sonra şu sahikan kafanına zıgılı ve bir şeyler acayip dünyasına oluşan dışarıda benim. Hava, emmeden kalkmışsın. Maria senin gayetlerine geliyor. Hava, başka bir ürün firulda toplumlarla uçuyor. Wow, how cool! Yes, very. I'm so excited. Bizler meseleleri kuruş vakıma katılıyor yönetmenin 5 minuttan önce gitmeli. Bu hafta farkı var ya. O yerde müzakku. Seredim. Oh. Yok Katrina, limon için balık. No, Katrina, don't fish out the Kana lemon. vırstakam gerek olur. Halımızdan lezzet alın. Bon appetit. Kolya eskiden denize almalı. Gelecekteki ailenin birleştirilmiş. Ülkeden balık tutmalıdır. Tavuğun hiç balık tutmaktan hiç bilirler. Tavuğu sanırsa bezgin olmasına kalçıyor. Tavuğu sanırsa bir tercihlanca en azından dünyanın uçur. Sanırsa miras bölümünü son anıklar. Ya da vayı ya da tutacak. Ya da tut ya. Kanka, belki o yerden yaptı da. Great idea. Koydun, uğru hasaplasana. Plan the route. Ben işe gidiyorum. Durmuş elimde ama bizim sayılamaların neticesi. Dürüdücülük, cemiyetindeki günüm şeydikmen tutorial. Ömrümün yine bir vuğu günüm. One more best day of my life. Siz bana fantastika diyer misiniz? Yok, bu hakikat. Şu gün dürüdücülük cemiyetini vursak, ertir şeyle bolacak bir günümüz. If we build the creative society today. Dostlar, salam. Doğrusunu aysam, bele videodan soň henidem dörüdücülük cemiyetimiziň ýokdugyna gynanjymdan we utancymdan ýaňa göz ýaş dökmeýärin. Ey Hudaý, men beýle durmuşa götühowes edýärin. Öý hojalyk ýalyň sarp edici formatynyňky durmuşy barada gören zatlarymyzyň hemmesi hakykat. Men öz durmuşym we joralarymyň durmuşy edilşiňe meňdeş. Mundan beterdir belki. Aýdylanlara goşulyp bu öwrenşilen hereketleriň, günnäki adatlaryň soňsuzlygyny aýdysyn gelýär. Hiç bir zada yeterlik wagt ýok. Hatda adamym bilen arkaýyn wagt geçirip ýa-da arkaýyna oturup kitap okap bilemok. Özüm üçin bar bolan wagtym diňe hajatkana ýa-da suwa düşen wagtym. Bar bolan şeý. Durmuş üçin köp pikirlerim we meýilnamalaryň bar. Ýöne bularyň hemmesi üçin yeterlik wagtym we serişdelerim ýok.
düşünşüňiz ýaly öý işleri ähli wagtym alyp gidýär. Her gün diňe at ýaly bolup dynşylyk işlemeli bolýan. Hiç kim maňa buňa derek pulum tölenok. Öý hojalykçy aýalyň bütün ömri bişir düşür we arasalamakdyr. Şeýle hem pikirlerimde durmuşum üstünlüksiz geçip giderli aýlanýar we men hiç sada yetmedim diýen ýaly pikirler döreýär. Yollaşymy we çağılarymy gatyga görýänem bolsam beýle pikirler köplenç maňa gelýär. Indi bu filmden soň içimden jogap berildi. Bu dürüjçilik jemgyýetindäki her bir aýalyň durmuşynyň we men öz durmuşymyň nähil bolup biljekdigine gözlerim açyldy. Muny gözüňe ötürüp bilmedim. Dürüjçilik jemgyýeti oklamaga mümkinçilik berýär. Öz-özüňi ösdürmek, täze hünärleri el almak we isleýleriniz amala aşyrmak üçin köp boş wagt öredýär. Iňe saat bolsa öý işleriniň hemmesini robotlar ýerine ýetirýär. Kirýumak, ütüklemek we nahar pişirmek diýen zat ýok. Gözüňize getiriň, barmagyň basylmagy bilen robotlar bu adaty işleriň hemmesini edýärler. Hawa bu biziň her birimiziň arzumyz. Hatta çağalarym hem dürüjçilik jemgyýetine ýaşamagy isleýär. Ýakynda Instagram'a gözaýladym we Afrikadan bir çağanyň dürüjçilik jemgyýetini hakyndaky afişasyny suratyny tapdym. Ol dürüjçilik jemgyýetini isleýär, oňa gollaw berýär we bu barada habar edýär. Şol wagtyň özünde dürüjçilik jemgyýeti hakda bilýän, ýöne hiç kime aýtmaýan ula adamlar bar. Dürüjçilik jemgyýetini olar islemeýärmike? Aýallaryny öýgülçülükde azat etmek islemeýärlermi? Azat bolup jemgyýetiň hakyky agzalary ýaly bolup bilerlermi? Olar biziň we çağalarymyzyň geljeginiň bolmagyny isleýärlermi? Onna beýle adamlar üçin ýekide sorawum bar. Siz akmak mısınız? Bu sizin batıňyzyna entek düşünmediňizmi? Bu akmak diýenim üçin, akmak diýip atlanyrlaryň üçin men bagyşlan, ýöne olar ýaly jellatlar sebäpli. Forumdan soň inni öýe gitmeli we tükeniksiz nahar pişirmeli we arasalamaly bolýaryn. Dürüjçilik jemgyýeti bolan bolsa, benim üçin hemmesi diňe bir duma basmak bilen çözülürdi, ýa-da iki söz bilen çäklenerdi. Inni gelip bir näçe saat işlemeli we özüm üçin goýan eýýämem gaty gysga wagtymy hapalar arasalamak, elmidama aşçagalarymy iýmitlemek, gap başlary we hapeşikleri ýuwmak üçin haşlamaly bolýaryn. Häzirki wagtda dünýämizi has gowy, has awadan, has itibarly edip bilýän ýöneköý zatlary düşünmeýän samsyk adamlar sebäpli şeýle bulaşıklykda ýaşaýaryn. Mende bir soraw bar. Näme üçin bu akmaklar aýallaryň bu öýgülçülügi üçin dünýä iýnenligine inanýanlaryny gyklanyrýar? Ýöne şol bir wagtyň özünde şa aýalynyň olary öýde garşylamaklaryny arzu edýärler. Diňe bir fiziki taýdan, akıl taýdanam hiç ilgüjüm ýok. Näme üçin ýygydarly stressde we aladarly ýaşamaly men? Näme üçin çağamyň sagaman mektebe gaýdyp geljekdigi, ýa-da roşunyň boljakdygy, ýa-da ertiriň näwelligi barada alad etmelimen? Bu tornuksyz köp öý işler bar. Ertir maňa näme garaşýanynyň gaýgysy bar. Ýene de arasaçylyk, ýene de nahar pişirmek barada pikirler we şol bir gorkular bar. Men näme üçin beýle kösenmeli? Sebäbi dürüjçilik jemgyýetiniň özleriniň we ähli adamlaryň geljegini peýdasyny düşünmeýän akmak adamlaryň barlygy üçin. Dürüjçilik jemgyýetine uruşlar we durmuşa hop getirjek wakalar asla mümkin bolmaz. Dürüjçilik jemgyýetini gurmak islemeýänlere näme diýmeli? Dostlar? Olar dostlar olar samsyklar diýmeli. Olar şeýle bir samsyk bolýan hatda öz burnundan aňarsyny bilmeýärler. Bu aladalardan ve gaýgylardan bidar boldum. Men diňe aýal hukmyny ýaşaýyş isleýärin. Erdenden akşama çenli sürýän, işleýinlän traktor hukmyny däl, aýal hukmyny. Diňe durmuşdan lezzet almak, adamyň we çağalarym bilen wagt geçirmek, ösmek we hemişe owadan we dinç almak isleýärin. Bu tolgunurjy dämi näme? Bu diýiş dämi? Ýok, bu hasyl bolup biljek diýiş.
Bu şeýle wagtyň gelmegi üçin dünýädäki aýallar diňe döredijlik jemgyýet hakda yer ýüzündäki ahly adamlara habar bermeliler. Galy bersede olar biziň we odan durmuşymyzyň arasynda duran diňe bir habarsyz adamlar ahyry. Daşky gurşagymyzda häzirki wagtda döredijlik jemgyýetini bilmeýän biri bar bolsa, onu tiziň we meniň gadyrlaýarlar bu öýgülçülügiňe galmamyzyň sebäbi. Ondan çykmak üçin hemmelere habar vermek yeterlikdir. Sebäbi hemmemiz erkin we bagtly bolmak isleýäris. Şonuň üçin başardygymyzça habar bereliň. Köçede ýa-da dellekanada, dükana ýa-da lukmanyň ýanyna nirede habarlaşdyňyz möhüm däl. Nirede bolsa da habar beriň. Bu mowzuwy gollan. Hiç edip bilmeýän bolsaňyz öýde oturuň. Döredijlik jemgyýetini gollaýarnyan plakat ýazyň, bu penjereniň daşyndan asyň ýa-da howlyňyzda asyň. Adamlar goý okusunlar. Maglumat bermegiň ähli mümkin bolan usullaryny gözläp tapyň. Aýal gyzlar, size izlenýärin. Geliň döredijlik jemgyýetini guralyň we ahyr soňy erkin we bagtly bolalyň we durmuşdan lezzet alalyň. Biz muňa münasipdirip. This is a very timely topic, and indeed, only in the creative society will a woman feel fully as a woman, as a mother, and as finally enjoy life. I wish this could happen as soon as possible. Now we are in the first stage of building a society, which is the integration stage. We are right now. Döredijlik jemgyýetini gurmagyň birinji başlangyçyndan you can start näme edip boljakdygyny soraýarlar. Bu sorawa jogaby Küçücük hareketlerin amsandan yok. Döredijlik jemgyýetiniň şahny beysbol kepkasynda, Twitter'da oýnaply futbolky geyip başlap bilersiňiz. Adamlara döredijlik jemgyýeti barada habar bermek üçin olary geyip başlan. Ähli düzelişlerce döredijlik jemgyýetiniň web sahypasyna ýeterlidir. Aýdyk. Belli bir kampaniýanyň futbol köpüň satyn almasyna näme manysy bar? Öz pullar üçin mahalatlaryny şeýle hatlar ýa-da döredijlik jemgyýetiniň futbol köpüni geymek has boldur. Sebäbi döredijlik jemgyýetinden ýaşasyny ýa-da Dünýädäki ähli adamlaryň döredijlik jemgyýeti hakda bilmegini isleýär. Indi bolsa ajaýyp bekini döredijlik we odan we iň esasy ýürek adam bilen şeýle bol. Köpümiz ony bir bonýam aýdym satapynyň aýdymçy köpüni tanýýarmy? Şeýle aýdym mediar ýerine ýetirji birleşdirip prodüser, moda dizayner we ýazgıcı. Tell you something. Hey, lend me your ear. We're here to tell you
better way. Today's forum is unique. It's filled Çünkü forum ölmüşlü. Oynayan hakikat ve herifler adamlar öldürüp çekenlerin sevişiyle doldurulur. Halas bolmagyny agzybirlikde. Bizim hemmämiň edip biler, meýletin ýöne bilelikde hemme zat mümkin. Bu odan aýdym inni köp adamlaryň ýüregine düşen. Dowam etmek gerek. Adamlara ol hakda bilim vermegi dowam etdirmekdir. Ilham berici we göstermeli. That if human life is the main value Adamın durmuşu derejecilik cemiyetinin esası kılması varsa derejecilik cemiyetinin en mühim meselesi adamın sağlığını korumak olur deyip edip gördünüz mü? Sarf ediş var. Bir taraftan lukmançılık hudağını eğer dolup kulaylanyan, başka bir taraftan adamlar hasım biterleşýärler. Pandemiya milyonlarca adamın ölümüne sebäp bolýar. Lukmanlara näme bolmadyk, näme bolan täze keselleri de çykýar. Forumumuzun görünüşündäki hastanyň gözleri bilen serederiz. Şeýle hem derejecilik cemiyetine her bir adam üçin beceriş we ömrü uzatmak üçin haýta jaýat teknologiýalaryň eleýär boljagyny öğrenýär. Bugünkü mehmanymyz Vladimir Razumenko. Vladimir Razumenko, Doctor of Medical Sciences, Professor, Academician of the Ukrainian Academy of Sciences, corresponding member of the National Academy of Medical Sciences of Ukraine, the Chief Neuro-Oncologist of Ukraine, neurosurgeon. Men Vladimir Davidovich Razumenko, hünärim boýunça lukman. Bu meniň hünärimin esasy zady. Men lukmançylyk ilmläriniň doktory, professor. Men Ukrainanyň milli lukmançylyk ilmlary akademiyasynyn dirişli agzasy. Wezipeme örämen baş neuro-onkolog, ýani onkologiýa keselleri bilen meşgullanýan neyrochirurg. Giriş günü diyen ýaly operasiýa toluny geçirýän, beýniçi işler üçin çylşyrymly beýin operasiýalary geçirýän. Medisina ösürmezden bütün yer yüzünün ilaçının sağlığını meselesini bundan böyle düşündürmek, bu arada gürleşmek mümkün. Hazırki vaqtda ilaçı tahminen 7 milyar euro bolanını gözlemde tutup, Finansak yeterli maçlık kömeğini almak mümkünçülüğü yok. Eşiniz ýaly bu her bir ýurtda lukmançylyk hudugynyň ötüşine de negatif täsir etýär. Medisina häzirki wagtda ýokary tehnologik bolmaly. Medisina häzirki wagtda ýokary derejede täsir etmeli. Häzirki lukmançylyk çärelerini ulanmak diňe bir adam bejermek bilen çäkilmez. Elleri almak üçin hem götürülen olmalı.
Bu yerde hakiki durmuşumuzun, ekologiyamızın, daşkı boşalmazın, bedenin içinde yüze çıkan keseller bilen layıklığı var da çınakayı sonra yüze çıkıyor. Häzirki wagtda teknologiya bar bolan öğrençinakay keselleri ýeni geçme mümkinçilikler bar. Bu aklı organlara, bedenin aklı organlarına değişildi. Ýöne hemme ýerde bu aklı ýurtlarda ulanylmaly. Häzirki wagtda bir ýerde bir zat oýlanyp toplanmaý, häzirki wagtda bir zat ýokary netijelik bilen ulanýan bolsa, ona tejribe alşmaly. Her yurt forumları, yıllanmalı ve birliğin saklanmalı değil. Bunlar belli bir kesir için belli bir uğurda saylanan uğur bilelikte ötürmeye mümkünçülük verir. Позволит развивать направление, которое выбрано в определенном аспекте, по определенному какому-то... Ana şonna bu gati uluy ve mesele olur. Meselenin yeni bir mekum tarafı lukmançılığın iktisadi böyle odur. Beýle sagam häzirki wagtda iqtisadiyet dürli faktorlar üçin ejir çekýär. Bu iqtisady taýdan ösen ýurduň işegürlükden alýan çeşmelerini nähili olanýanyny, karhanalaryň işleşini, adamyň toplanan balansy we toplanan ferişteleri lukmançylygy ösürmek üçin nähili olanýanyny değişdir. За счет того, как работают предприятия, за счет того, как человек использует накопленный баланс и накопленные средства для развития вкладывать в медицину. İqtisadiyet ýokary derejede bolsa beceriş çäreleri ýokary derejede amalga aşyrmaly edilýär. Iqtisad taýdan ösen ýurtlarda näme etmeli? Uruş bolan ýurtlarda näme etmeli? Durmuşa bolan islegler bilen ýurdu dolanylýan we barlygy üçin baýlaşdyrylmagy, käbir ferişteleriniň toplanmagynyň peýdalanýarlar. Проводят и которым выгодно накопление ради своего существования. Adamlar çok da ahlak fikir edilmeýär. Bu hem gaty muhim problema bolup durýar. Mutmanç kazanç etmeler, ýöne gündelik durmuş hakda fikir etmeli, başgalarının ýymitlendirme üçin fikir etmeli, aýlyk hakyky değişikliklerde bolmaly. Diňe belli bir derejede, diňe hünär derejesini görkezmek hakda fikir edip, keseller. Влечение тех и тех и других. Muhim meselesi ýöne alışykmançylyk. Şolukdan hakykatdan hem keselin irki döwürde giden çykmagynyň öňüni almagy mümkinçilik berýän kesellerin öňüni almagy berýän hakyklyk. Предупредить развитие болезни, любой болезни. Häzirki wagtda durmuşymyzyň muhim bölegi derejecilik jemgyýetidir. Derejecilik jemgyýeti hakda diňe jemgyýetiň Говорить в созидательном обществе, это может только тогда, когда сопоставлять его согласованно с сознательным состоянием общества. Если общество сознательно... Cemiyet anı bolsa, sarf edilýär, garaşylýar bolsa, derejecilik jemgyýeti hakykatdan planetamyzy ýükletmäge, adamlaryň gatnaşyklaryny ýükletmäge, nukbançylyk ýükletmäge, ilatyň sağlygyny ýükletmäge mümkinçilik berer. Изменить и медицину, изменить... Benim fikrimçe hemmemiz birleşmeli, az bir olmalı. Derejecilik prosesi ileride devam eder. Ve tutulmaz ya da çekilmeli. Yeridindeki adamzade bir bütünlüğü birleştirmek gerek. Professor, thank you for being honest about what's going on with medicine. The field of healthcare requires radical changes. Sağlık uğraş bu da ugi poder odgoşluğa mehtaç. Bu derejecilik cemiyetinin dermanlarının adıma en muhim zadi sağlığın koruma için etmekte önem bilen tasdiklanýar. Akli keselleri becermek için eýär yetimlik teknologiýalarymyz bar. Derejecilik cemiyetine adamlar tutgaç keselleri bilen kesellerinde sesde we özümizde efeslik ýokarlanýar.
Häzir bolsa video görülün. Вы будете удивлены, какое количество заболеваний можно излечить уже сегодня. Какие технологии существуют. Нам рассказывают о неизлечимых хронических болезнях и о том, что вы... Häzirki wagtda ağır keseller bar diýip bize elmidama gurulmaýarlar. Играя на чувстве страха и безысходности. Но давайте Ýöne gelim hakykatda zatlaryň ýüzüne seredelim. Genetik energiýalaryň analogiyalary ýam täsirlikleri görkezýär. Gen bejerisi kadar derejesinde adam bedenine täsir etýär. Bu hayal zatlar. Näsolaryň dogry becerileri üstünlükli programmalary köp. Bu tehnologiyalar barada maglumatlary köpçüligi Google'da tapyp bilersiniz. Ýa-da dürüdüji kompaniýanyň ofisinde bilersiniz. Например, технологии компании Tessera-терапевтик. Misal üçin terapevtik genetik taýdan dürüdülen tehnologiýalary genetik kesellerin köpsini ýok edip DNK böleklerini täzeden ýetipdiler. Terapevtiki genin täze ýazılmalaryny häzir zaman keselleriniň köpsini esasy bolan genetik kemçiliklerini bejermä mümkinçilik berer. Gözüňe dögetiren adamlar süýçi keselinden rak, demusma, hipertoniya, boğun keseli, alergiya, yürek ağrı, autoimmünität kesellerinden ve başkalardan da yemekler. Häzirki wagtda Смертельный приговор для bilen birlikde çağ üçin ölüm cezasy. Enatas üçin bolsa gaty gynanç. Ýöne dünýä teknologiýalaryň sebäpli. Lekozun agresiv görünüşüne bolan näse üçin konkursa. 2005-nji ýylda bolan London keselhanasyna ulanılan talent tehnologiýasydyr. Gydyň ömri gen redaksiýalanmak arkaly halas edildi. была спасена. Ayıp sözünün özü uluy doğrulaştırıcı sebep bolýar. Abaşanyň Kaliforniýa ştatynda Matchapel ulu ýaşly ömrüniň köpüni ayıp keselini başdan geçirdi. Emma ben teknologiýasyny deferiýeten gen täsirini ulanyp bejergiden soň ona virusa garşy dermanlar gerekler. Bunların täkemmeti däl. Diňe gazananlar däl, dogry patologiýalar kemçilik bolýar. Но и врожденные патологии. Häzirki wagtda aýlygan spesifalçylyk retinanyň keselleri sebäpli Потери зрения. Bu hukman suratda bütün görlüge sebep berýär. Gen bejerisinden ozal hiç hili beceri ýok. 2017-nji ýylda Spark terapevtik gen terapiýa esasında tanjymly dermanlar hasaba aldy. Bu tehnologiýalar kömegi bilen Amerikanyň birleşen ştatlarynda 20 näse eýýän görüşlerini täsdiqlapdy çaldy. Bu çağlar bejeriden soň ikinji ýylda ýyllary gördüler. Emma bu dünýä başlangyjy. Häzirki wagtda haýsy tehnologiýalaryň bardygyny benewerin misaly nanorobotlardyr. Nanorobotlar ýa-da nanobotlar ululugy molekulasy 100 nanometrden az bolýar we deňeşdirip bilýär we maglumatlary herekete geçirmek, gaýtadan işlemek we geçirmek we programmalamak, programmany ýerine ýetirmek ýaly robotlardyr. Ana tehnologiýalaryň bükmançylygyny ekilişleýän öňe baradan tak eşitmedik bolmagydan gerek. Eýär smartphonelaryň işçän kullanýan bular. Ana tehnologiýalaryň kömegi bilen smartphonyň bir näçe sawatlar zararlýar. 4G, 5G jam araşdyrmaları, mikroprosesorlaryň hem köpüňany tehnologiýasy. Nanorobot öndürmäň bahasy bary bir näçe çar. Ýa-da üçin bir näçe minut gerek. Bolukmançylyk ummatnyň bahasyna epesli azaldy. Nanorobotlaryň mikroskopik ulygy sebäpli adam bejerip oturmak hiç oňaýsızlyk ýa-da ağır durmaz. Universitetde uçýanlar we nanorobotlar ukmanlar zerur ýerlerinden abatlaş işlerini geçirýärler. Häzirki wagtda nanorobotlar ýa medikamentlary bedene ziýan etmeden rawatçylygy öýdýärler. Dermanlar etlenip dokumalara organlara maksatly ýetirýär. Ýürek damarlaryny we insultyny algandamalaryny aýdýar.
diagnostikanın hiline konulmak ve hasiyetli dövrlerde islemik keselliği de çıkarmak ve hatta onlara duygulu tıkınç keseller boşmak ve islemik tıkınç kesellerin patogenlerini yol ediyor. Genelde teknoloji, Rusya'nın tebiat, alımları, akademik, Piotr Petrolojkarif, kardeşleri bilen açtı. Usullardır olarak kadından kadın olmakta okumağı ve ses spektr görünüşünü yapılmağı mümkünçülük veriyor. Neyse organda bu ses doktorunun bu çarpılarında biriyetinden kapot spektrden ve adam doğru yer. Fikrinizce adam ne çabuk laf yaşak bilen. Сколько на самом деле Adam может прожить человек? Пролонгирование жизни человека yaşayanlarımız şileğiniyor. выглядят так. Yönelimimiz olmalı, inanılmaz yıllar boyunca keser olmadan yaşamak için mümkünçülük. Etem yaşlı benimle yaşayıştır. Yaşlığın ve uzak ömrün açarı eyyam takırlı. Standart Üniversitesi yaşı genetik taydan programıyla teknolojisini görüntüyü olan için imtihanname alayım. Bu da onu getirin. 100 yaşınızda sport ile meşgul olup 25 yaşına atyalı fiziki görüşte bolup bilirsiniz. Bunlar bağıran teknolojilerin bir rolü var. Bugün onlar size yeter değil sebebi. Bugün durmuşunuzun sizden başka hiç kim için yumurta yok. Terpetici görüşünler, islenip adam kesel ve yanıda uğraşıyor. Ama derececilik cemiyetine hem de ülkeler, akılsızlık maçlı teknolojiler ve derececilik cemiyeti geçişlerinde yani her bir adam için ehliyetleri olur. Emeli intelekt esaslı teknolojiler, dünyanın dürli kuncuklarından gelen hünärmenlerin tecrübesini birleştirer. Bu hastaların sağlığını anıklamağa ve dikkatine kömek eder. Lukmançılık yanlışlığı ya doğru diagnoz, becerinin neticelerine göz çıkan künçelikler, ziyanlı tasirleri yok olur. Lukmançılık çaltınmalar, derececilik cemiyetine adamlar keseline aslabes ederler. Her bir öyde canlandırış kapsulu olur. Onları sadece minutta bedenini iskaniler ve dikkat edilersiniz. Şeylerin şekli işleyişi sağlam. Neticede sağlığa ziyan vermeden halayan tamamlarını ve desertlerini alıp gidersiniz. Derececilik cemiyetine acayip bayrak görünüşlerin çäräni da şu ömrün uzalmağı olur. Bundan başka da bir 20 yaş ve ondan ulu adamlar eyyem 20 yaşlı özünü duyarlar. Aklı arzularınızı amala aşırıp bilersiniz. Sıtayın büyük divarına çıkıp Perizilancanın gün ortak adasına bir demde 5-50 kilometre yürüyen atıklarına zulentliğe ve 60. ve 90. yıllarında neşeni saasetan edip bilersiniz. Hazırki vaqtda lukmançılık olur biznes. Sağlık kutlurum, alıp bilmeyen kımmatlı halhariydi. Yukarı hili ve hemmeler için muhterman öndürme vakti geldi. Bak yaşlık ve can sağlık kuruculuk cemiyetine hakikat. Şu vaqt aklı malumatları paylaşın. В созидательном обществе. Делись со всеми этой информацией прямо сейчас. When one hears the benefits of a person in the creative society, I for myself want to say that I want to live in such a Adamın society. derececilik cemiyetine peydalar hakkı işlemde men beyle cemiyeti yaşamı isteyenim. Derececilik cemiyeti her bir adamın hakiki arzuudur. Derececilik cemiyetini kurmak için hak ve cemiyet ideyasını birleştirmeli. Bizi emlak, medeniyet ya da cayları birleştiriyor. Azvilik inni hemmemde bir mengeş eşkiyip, şol vur aydın dinler ya da fikirlenip başlayacaklığımdan yapıyor. Yok, fikirliğimizi dine ideya, hak ve ideya birleşiyor. Cemiyet adam durmuşluğun birinci ordunu duruyor. Ve doğulanından başlar her bir adamın nasip durmuş için edilen cemiyet. Derececilik cemiyeti her bir adam için faydalıdır. Şunun için derececilik cemiyetinin
Rimliler bilen bolayanlarım degen yani Polşalı bolsan çäräni derejesilik jemgyýetine bolan garaşyny bara bizde gurulmary. Teneu de vorować się bachsa strypen romęgę, peceło sveto, peceli luma tewen bachtawe Roma. Bądźcie zdrowi i szczęśliwi. Nazywam się Bogdan Trojanek, jestem Romem z Polski, członkiem rządowej komisji, który pracuje na rzecz integracji i miłości do bliźniego, do brata mojego, do brata i siostra, nie tylko Romów. Mili Państwo, jest mi wielkim zaszczytem jest mi dzisiaj wystąpić z Wami tutaj, dzisiaj, na tym forum międzynarodowym, gdzie mogę podzielić się moją miłością, moim ciepłem do moich braci Romów, ale nie tylko do moich braci Romów, ale do wszystkich ludzi dobrego serca. A wiem, że dzisiaj oglądają i uczestniczą ludzie dobrego serca, ludziom, którym zależy na wielkiej zmianie, w której będzie miłość, tolerancja, przyroda. Świat jest piękny, tylko ludzie go psują, ale dzięki nam wszystkim, wielkiemu wsparciu, wielkiej miłości, ten świat będzie piękniejszy. Co jest warte drzewo bez liści? Usycha. Więc jeżeli my będziemy się wszyscy razem trzymać i będziemy jednym słowem mówić, jednym głosem mówić wszyscy, stop przemocy, stop niszczeniu świata i przyrody. Świat będzie piękniejszy. Mieszkamy na całym świecie, bracia Romowie. Mamy swoją wspaniałą tradycję, kulturę, zwyczaje, miłość swoją. Czujemy się świetnie w tym naszych państwach, na pewno czujemy się, ale też apel do moich braci na całym świecie, żebyśmy potrafili się odnaleźć, żeby to była edukacja dla nas wszystkich. Szanowni Państwo, wielkim zaszczytem, że dzisiaj mogę powiedzieć taką prośbę moją, prośbę pobożnego człowieka. Do moich braci Romów i do Państwa, którzy słyszycie nas, którzy uczestniczycie w tym pięknym forum, to jest to, że my całym sercem łączymy się z Wami, jesteśmy. Dlaczego się łączymy? Bo w tym wszystkim widzimy, twórcze społeczeństwo robi wspaniałą robotę, wspaniałą pracę wykonuje na rzecz miłości. Chciałem z całego serca poprosić Was wszystkich, moich braci, Peceło Luma, poprosić o to, żebyśmy od dzisiaj coś zmienili. My tego chcemy i pragniemy. Nie udawajmy, nie bądźmy obojętni na ludzi, na świat, na zwierzęta. Nie udawajmy, że nas to nie obchodzi, bo wiem, że Ciebie i mnie to obchodzi, bo to jest Twoja i moja przyszłość. To, co zawsze moja babcia mówiła mi o wielkiej miłości i tolerancji. I nagle poznaję twórcze społeczeństwo, które mówi o tej wolności i miłości, o wolnym świecie. To jest to, czego pragnie każdy człowiek, a my Cyganie szczególni, bo my Cyganie wolnym narodem jesteśmy. Nigdy nas nikt nie zmuszał do niczego, a jak zmuszali, to my się nie poddawaliśmy. Razem z Wami zbudujemy piękny świat. To jest dowód na to, że dzisiaj się łączymy na całym świecie, na tym forum międzynarodowym i moi bracia Romowie na całym świecie. Proszę Was, ja jako brat Rom, żebyście Wy przyłączyli się razem, żebyśmy razem integrowali się, byliśmy jak jedna pięść, jedna siła, bo w jedności jest siła. Jak wszyscy będziemy razem, świat zmienimy. У вас может возникнуть вопрос, Sizin эти люди. size soru çıkıyor. Bu adamlar kimler? Ama hakikaten biz kimdiriz? Biz adamlar, derejesilik cemgyýeti tutuşan adamlar. Bu keramatly cemgyýet däl. Bu hemmeler üçin yer bar cemgyýet. Hemme zady aýdanymda, hemme zady anlatýar. Bizim planetamyz ahlaklylarda ýerleşýär. Bizim hemmemiz ýaşyna, ýagdaýyna, bilerini we güýmenjelerini garamadan meýletinçiler. Bizim hemmemiz boş wagtlarymyzda adamlaryň umumyjene goşantyşýar. Biz tiler sürýänler we terekeçiler, bankirler we muallimler, dürli hyzmatlaryň jenaýatçylary we generallary, koşukçylar we terroristler, siyasatçylar we taksi sürücüleri, alimler ve denizciler, tarifler ve turganlar. Aramızda ahli dinlerin ve mezheplerin vekilleri var. O aramızda hatta masonlar var. Onların hukuku işleri edýärler ve adamların vakit işleýärler. Alkogoly ve neşekeçler bilen fikirmizi paylaşýar. Olar adam dämine. Adaty durmuş isleýärler. Kim adın tutsan olar bizim atarımızda, olar
Talibanlar, orklar, banderalar, komünistler, faşistler ve mafyalar. Bize has köpte adayın aramızda demokratlar ve republikanlar hem var. Nem için böyle bölünyenimiz bilyanmız. Sebebi umum fikirlerimiz yoktu, dürücülük cemiyetimiz yoktu. Sarf edici format hemmemiz dergedip öz yerlerimize sallayıp çörevimi dürli yollarla almağa mecbur etti. Şahsı batvedileme için birbirimden yüze oldu. Aramızda hakiki kahramanlar ve zekiler var. Köp yıl ver arandadın peydasına işleyeler. Kâvirleri adamzadı halat etme için eyyem canını verdiler. Sarf edici formatı buğun onları atlatmağı mümkünçülük vermeyer. Sebebi sarf edicinin formatı yokman suratı yoğu eder. Hava biz kahramanlar yönü biz bugün kolyanlar. Talibanal, terörçüler, nem için yara götürmeli bolurlar. Bu soruyu adınızı verdiniz mi? Terörçülüğe kollama yarış ve onların usulüne yol verme yarış. Ama hazırki vaqtda o vastana bizi katnaşçılarımız sarf edicinin formatı bilen yara alan şu Taliban için tercüme ediyorlar. Sebebi Muhammed Peygamber'in tavşırıklarının yerine yetirilmek için adam olmak arzu ediyorlar. Dürücülük cemiyeti. Ben seni yine hayran alıyorum. Aramızda hatta meşhur mafya hem var. Yakuza, Üçlük, Sicilya, Rus, Meksika ve Amerikalı. Ne için biz azalarımızın bilyanmak. Sebep onlar adamlar. Ama yine başka şeflerde hakiki adamlar olurlar. Onlar hemmemiz yağlı ikidalar. Bizim kanunlarımızın cinayetçi diğerler. Belli şartlarda olsa kahraman olacaklarını sarf edicinin formasının fidasını aitler. Sarf edici görünüşüne kazanç etmek için canını kolpasını alıyorlar. Belli şartlarda olsa her adamın durmuşunu oluşturmak için tevkilçilik ederler. Kahraman olurlar. Bunlar tevkilçilikli adamlar. Onlarda tevkilçilikli tevigat var. Tevkilçilik etmekten, erkinliği ve canını fida etmekten korkmuyorlar. Yönenem için. Bugün bir bölük çörü için belli şartlarda dürücülük cemiyetine gözükçüler bolurdular. İnnalar ve hopli hünärler olur için bolurdu. Saniyata gerçek olanın her bir adamı bilyendir ve bilsanyandır. Doğrusuna ise köprü sarf edici formasının adalatsızlığını karşılayabilir. Ulan cinayet yolunu mafyanın hatırına koşulur. Bu cinayet değil mi? Bu sarf ediciliğin ehli formatı dine şartların ütköydün ve milyarlarca adam acayip durmuş için mümkünçülüğü alır. Maskaratçılık ve seçimsiz durmuş, genlik ve adalet temmeler için yaşayan durmuş. Потребительский формат нас разделил, сделал нас. Bu adamların ne gözlüyorlar? Birbirinden kalbına göz ayladım mı? Hiç kim, bizden başka hiç kim yok. Ne cemiyet tarafından idarlanıyor, yöne sarf edici formatı olarak etti. Sarf edici formatı bizi böldü, bizi bandera, faşist, komünistler etti, İslam'ı adam etti, yöne adamlar değil. Sarf edici formatından bizi mümkün olduğunca böldü ve birleştirmek ve bütün sivilizasyon olmak isteyen. Adam boşlukta yaşadığı ertibar ve dünyada oğudun inmo üflenip adamda güllabestir. Dürücülük cemiyetinin manisi dine var adamda fizik taydan halat etmek değil, eğitim ahlak taydan halat etmek. Çağlara rigor kutmak için tüdafilleri goramalı derler. Cins taydan kesiklemek için görüşmelerler. Yaşap durmuşda lezzet alır. Sebebi bu planetede durmuş bir gerek verilir. Durmuş adama dava etmekten, birinin bekfidi için bölmekten has kutlat verilir. Kimdir biri yeni bir milyar uğurlamak için 10 milyar adam ölmeli. Bu manisiz değil mi? Biz ne için görüşüyoruz? Belki adamların iflahları için bütün dünya adamlarda değişiklik olanlar. Her kim umum bekfidin aladısını eder. Başka görüşü derolu olmaz. Planeta bilen simbiyozda parazitler derler. Simbiyotik yağlı yaşarız. Planeta bizden peyda alınır ve planeta bize peyda getirir.
Peydani iyip otirkak, plantanil otirkak inadamrad azaltmak deruriyalar. Хватит и питания, и ресурсов, чтобы прокормить 50 миллиардов. И Maňa nanam derejesinden metne hiç kim iýmez. 50 milyard adam iýmitlenmek üçin ýeterlik iýmit we serişde bolar. Hatta derejesinden metne adam az bolar. Sebäbi adamlar üçin önde goýulmak maksatlarymy hujulary real we ýetip bolar. Serpetici formaty bilen maksatlardan tafawutly serpetici görünüşine esaslar sarf etmez. мы хотим спасти не только человечество. Biz birleşen bir sivilizasiya bolan ajaýyp geljekde ýaşamak diýär. Bizdiň bir adam zady däl esem her kimdäki adam halas etmek diýär. We are all people. We are all united by the fact that we want to live, but to live decently, safely, and happily. To live in creative society, because in creative society, everyone. Bizim hemmemiz adamlardır, so ýaşamak isleýänler we birleşýär. Mertebeli, hokukly we bagly. Düýnüň kıymetli kemeler peýdaly. Amerika siýasatçy 2020-nji ýylda prezidentligiga kandidat elçi we adam hukuky boýunça Halkara komissiýanyň wekili Robbie Wells'a berýär. Hello, ladies and gentlemen. Salam, hanımlar we janaplar. Bu möhüm Halkara forma gatnaşmak meniň üçin uly hormat. Maňa bütün dünýäň adamlaryna, sedaýlarly dostlar, ýüzlenmek üçin berilen bu mümkinçilige minnetdarlygym bildirýär. Men hem şeýerde çykyş etýän hormatly myhmanlarymyz bilen alalaşýaryn. Klimat we geosyasy ýagdaýymyz gaty. Hatta meniň otanym APŞ-da hem ykdysadyýat gaty çökýär. Rekord derejedäki inflasiýa aýlyklarymyzy we tüşüýtlüğümyzy iýär. Ýaşaýan jaýlaryna arenda töläp bilmeýänlikler sebäpli gitdiňçe köp adam köçede galmaly bolýar. Oýlan görüň, häzirki wagtda APŞ-da çağa garyplygynyň görüweşdirilmedik ösüşi bar. Şu gün näçe çağanyň aç ýetjekdigini gözüňe ýetiremde ýüregim anaýar. Ertir bu çağalar hasam köpeler. Sebäbi ýagdaý hasam erwetleşýär. Bularyň hemmesi Amerikada bolup geçýär. Amerikada çağalar aç ýetýärler. Bu ýagdaý haýsy-da bolsa ösüş ýolunaky ýurtlaryň birine däl, bu ýam Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna bolup geçýär. Bularyň hemmesi biziň dünýäniň iň ösen döwletdigimize garamazdan bolup geçýän zatlar. Indi biz öz ýurdumyzda özümizi hopsuz duýmaýarys. Çağalarymyzy mektebe uradanymyzda biziň her birimiz uly gorkuda we ey Allah, çağam menden daşdaka ol hiç sada uçramasyn diýip dilek edýäris we olar öýdiri dolany görsün diýip umyt edýäris. Jemgyýetiň agzalalygy, aýralaşmagy iň ýokary derejesine ýetdi. Muňa garamazdan biz bölünýäris, birek-birege garşy çykýaris we öz goňşularymyzdan gorkýaris. Bularyň ählisi biziň bir ýere jemlenmegimiz has möhüm mahaly bolup geçýär. Sebäbi klimat bizi Amerikanyň ýaşaýjylaryny we biziň gözel ýurdumuzy ýer ýüzünden süpürip barýar. Biziň şu wagtky görýän şertlerimiz bize hiç hili mümkinçilik galyrmaýar. Indi biz bu ýagdaýyň edil gören erwet düşümizdeýin öz-özünden geçip gitmegine umyt edip diňe boşa turup bilmeris. Bu öz-özünden geçmez we bilelikde hereket etmesek gutulgusuz ahir zamana duçar bolarys. Bu adamzadyň şeýle ýagdaýa düşen ilkinji gedebi. Şonuň üçin bize täze hereket meýlenamasy gerek. Bar bolan programmalarymyz bizi halas etmez. Men sana bir soraý diýinmi? Biz siýasatçylar her gedek täze meýlenamalary yglan eden wagtymyzda bu planyň hiç şeýle peýdasynyň bolmajakdygyna, onuň işlemejekdigine gözümizi ýetip özümizi gaty gamyn we gaty erwet duýarys. Haçan biz siýasatçylar öz wezipamizi saklamak üçin birek-biregimize şyltak ýapyp töhmet edip ýörüris. Beýle siýasy oýunlary biziň häzir wagtymyz asla ýok.
Inni bizim hemmemde bölünen cemiyetimizi birleştirecek, o şu yenilmede yenecek, hakikaten işleyen model gerek. Yenilmedik deyip men klimatımıza onu tutuyorum. Sebäbi bizi näçe birek garşy görkezip aýrylsalar, bizim hemmemde garşy ýeketäk düşman var. Bu da klimat. Bizim hemmemizin, bütün cemiyetiň inni ulalyp passivligi besetmeginiň wagty geldi. Bizim hereketsizligimiziň bahasy adam ömrüdür. Bizim öz ömrümizdir. Men Amerikaly, men Amerikada ulalım. Şuun kuun kim diýme, we ähli gazananlarym üçin men öz ýurduma, bu ýurduň halkyna, enatama we muallimlarymyza borçly durun. Inni täze döredijilik formaty syýasatyna mätäç bolup duran ýurduma bergimi gaýtarmagymyň wagty geldi. Emma ilki bilen men adam, bizim ählimde değişlik bolan umum planetamyzyň raýatymy. Bizim hemmemiz bu planetanyň ýaşaýjylary birek bilen bir milletin ilatyndan ýakynlyrys. Bizi birek bilen göze görünmeýän adamçylyk ýüpü baglanyşdyrýar. Bize hut şaýratinligimiz, bizim tutan ýerligimiz hem gaýdusuzlygymyz bilen bütün dünýede döredijilik jemgyýetini gurmaga kömek eder. Bu sözleri aýtmak bilen 2024-nji ýylda prezidentliga dalaş etjekdigimi ýa-da etmejekdigimi kesitlemek üçin bir kaý wagt aljakdygymy aýtmak isleýär. Geljek ýylyň 1-nji gününe munyň kararyna garaşyp bilersiňiz. Eger de men prezidentliga dalaş etmek kararyna gelsem, saýlaw maksatnamamyň esasy döredijilik jemgyýetini gurmak bolar. Sebäbi döredijilik jemgyýetiniň 8 bünyady konstitusiýa durmuşa geçirmek, ähli adamlar üçin hopsuz, durnukly, rahat we baltly durmuşy baş edip biler. Näme üçin 8 bünyad diýip sorarsyňyz? Men köplenç Amerika syýahat edip, taýlawçylar bilen aragatnaşyk saklaýar. Maňa ananyň, adamlaryň isleýän zatlarynyň hemmesi eýem şu sekide esasda ýazylan. Sebäbi bu esaslary adamlaryň özleri düzülür. Men bolsa jemgyýetiň saýlawynyň tarapdary. Bu global krizise seredim. Elbette döredijilik jemgyýeti her birimiz üçin arzulan, ajaýyp dünýämizi gurmak üçin ýeketäk mümkinçilikdir. Amerika nähil beýik bolanda klimat meselesini ýekelikde ýeňip bilmez. Şonuň üçin ýokarda belläp geçişimiz ýaly. Bu umum düşmany ýeňmek üçin biz ähli tapawutlarymyzy ýatdan çykarmaly. Birek-biregimize el uzatmaly we bilelikde jemgyýetiň döredijilik görnüşini saýlamaly. Men bolsa, iň soňuna çenli döredijilik jemgyýetiniň tarapdary bolup duraryn. Eger de men 2024-nji ýylda geçiriljek prezident taýlawyna gatnaşma kararyna gelsem, özümiň türkmen ýeňjekdigimden ýaryn we diňe abaşady däl, eýsem bütün dünýede döredijilik jemgyýetini guraryn. Ýene de bir zat. Meniň sözlerimi bilbärak bilersiňiz. Putin bilen Xi Jinping'i bir stolda goýaryn we olar döredijilik jemgyýetini kabul ederler. Bilelikde biz planetamyzy halas ederiz. Oşuň bu formaga tamaşa etýän dünýädäki her biriňizi Allah Taala ýalkasyn we Hudaý Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ak pata bermegini dowam etsin. Bu gataslyly wada we ähli adamlar döredijilik jemgyýetine ýaşamak isleýärler. Ýöne köpler henüden bu formaty bilmeýärler. Şu forumda döredijilik jemgyýetiniň her bir adama nähili peýdal boljakdygyny jikmejik aýtdy. Indi bolsa videony görüliň we ony halkyň özlerinden işlediň. Herkeme adaletli ve everybody's treated fairly, everybody's treated equally. Şersiz esaslı girdeci ýaly bir zatda yeterli köçüdüg bilen fikir edýär. Her bir adamyň alaqlygyny, syllygy we bilimi
arasılamağa hukuku var ve iyilikli adam aşkılar için, satın almak için terişleri, üçün edilmekleri izleyen. Benim fikrimce adam dünya iğnenden beri eyyam onun şartları bilen üçün edilmeliler. Yaşayış, cay, her kimin azık, su ve elbette elektrik doğu için esası zarurluklarını kanıtlandırmalılığına yarın sağlık ileri tutulur, vurulmalı, hava, mutlu sağlığı oruç. Bu planede de her bir adam dünyaya inip yaşayacak yer var olsa bu olurdu. Her kim govoryan işini işlettiren olsa cemiyette ulu özgeçmeler olsa deyip krediyen. Dolmak hukuku ile adam erkine iyi olmalı, erkin hareket etmeli. Bu erkekler olmadığı için Hudaýyň yeri hemmeler için asmany hemmeler için yaradandan yarmy adamlar onu bölüp başladylar. Her adama den hukuk berilmegini inanýaryn. Men fikrimçe her bir çağanyň sevdiği nolu iyi olmaly. Belki de hökümet çağı ekleme için teriştesi bolmadyk maşgulalar bolla vermeliler. Enler çağlar tereleme için maddi kömeği almalı deyip edýän. İlkinci bilen hareket azatlyk bolmaly, başlanyç bilim mutlu olmalı. Bu esas adam hukuky. Krizisdäki enatalar için mutluluk mançylyk hyzmatlary bolmaly. Bir-biriňize garşy görüşmek hukmanlar, şeýle hem adamlaryň arasy suwy bu iýmet bolmaly. Elbette aslında dünýä İngilizce keserleriň bolmadyk dünýäsi mümkin bolýarça köp keser biler we olaryň din tapary. Her bir adamyň keserlerinde uşak bolmagy, her kimin işi bolmaly we mut bilme we bu sağlyk kılmakna eýe bolmaly. Açyk tehnologiýa taýdan ösen jemgyýetde 3 ýa-da 4 saatlar işlemeli we diňe gyzykly işleri etmeli bolmagy mümkin. Aslında adamlar işlemedi ýaly ýermetli tehnologiýa bar. Adamların dünyaya bäsleşmek için ýaly hyzmatdaşlyk etmek için dünýäsi her bir adam öz için gurallarını berýän jemgyýet. Her kimin öz potensialyna ýetip biljek jemgyýeti mümkinçilik hawa, batly durmuş, fursatlar, bilim, etibarly we ýetýärli jaý we den hukuklar. A safe home, secure home. Garlyk münasip bolmaly, kensi münasip bolmaly. İnsan durmuşynyň iň möhüm bolan dünýäde ýaşamak, hawa menimçilik edýär. Hakimet başynakylar tarapyndan ýolunmajak maglumatlary girmek zarur, bu erkinlik bol. Men pikrimçe adamyň durmuşy birinji orunda durmak üçin iş ýerine gowy şartlar döredilmeli. Çeşmelerdiň abaýlary dälle paylaşılmaly, köpürdülmeli we hemmelerin peýdasyna ulaşylmaly. Hökümet ähli adamlaryň aladasyny etmeli, her kim rahatlykda ýaşamaly. Adamlaryň dostlukly hyzmatdaşlyk etmegini we bir-birini öldürmegini isleýär. İktisady garaşsyzlyk bolmaly. Kanunlar ýerine ýetirilmeli we adam ömrüne hormat goýulmaly. Boşuna goýan ähli pulumuz dilime maýy goýmaly. Dünyada aşkı bol, dünya rahatlığı adamlar. Benim için dünya uruşsuz dünya, yani alternatif dünya, yadro enerjisi dünya, bomba, minasız dünya. Hükümetin veren vadalarını yerine getiren cinayeti dünyada yaşasın meýler. You know, where the government fulfills its promises. Elbette men sizin ýaly işçen gatnaşyjy, dürüjçilik hükümet hazır wagtda gollaýan. Hawa gollaýan, hawa şu sözünde gollaýan. Hawa gollaýan. Dürüjçilik hükümetini man gollaýan. Elbette gollaýan. Ananamok öýdüm. Bu tutuş dünya için mühümdir, acayip başlanır. Hawa hukman gatnaşar. Bunun dörüdüşülük cemiyeti mehali açık adam cemiyeti поля открытых светлых людей, чтобы оно было для будущих поколений. Elbette sebäp aslında men bunu ýa-da edýärim. Çynlygyny nämenin dogrudygyny hemmämiz bilýäris.
belli bir wagt jogapkärçiligi başgalara geçirdik sebäbi olar bize halas edipleri öýtýär. Emma bize hakykatdan ham halas edip bitjek özümiz. Elbette derim, kim meselesem, men hemme dada jemgyýeti ýaşamasy ýani. Hawa elbette şeýle jemgyýetli bolýan arzu edýär. Hawa hakmana derim. Men bu hakda arzu edýän. Jemgyýetçilik derejesinden sebäpini gollarmy? Hawa. Elbette hawa, elbette gollarmy. Men seni bilen ýüz götürmün. Elbette şeýle derejesinden jemgyýetini ýaşamasy ýani. Elbette. Benim fikrimçe ahlakly adamlar bunu gollamaly. Elbette täze dünýä dörer we men ony diňe söz bilen näl amallar we hareketlerini doly gollarmy. Elbette bizim dörede dünyamda yaşama için bu bizim yekataf yolunda inanıyorum. Elbette hava. Adamların dörede yaşama veya sebäp hakikaten baklı ve atıda yaşama için yekataf mümkünçülüğüne görüyorum. Olacak, şurada da olacak. Asbakum mening yaşımdaki adam hükmüne çağırlarımın ve altıklarımın şeýle jemgyýetde ýaşamasy ýa. Şonuň üçin hukman bolajak. Resurslaryň hemmelere hyzmat edýän deň we derejeli jemgyýetine bolmaly. Elbette gollaýan menece, ene, men geljekdi mama ederim. Elbette gollaýan, mümkin bolamaz. Jemgyýetiň şeýle formaty bar bolsa elbette sizlerine adasy adam ony gollar we ol ýere gitmäge çalışar. Derejesilik jemgyýeti, bu jemgyýet, bakly jemgyýet näme bolsa-da. Derejesilik jemgyýetini gollarmysyňyz? Elbette. Elbette gollar, elbette. Hawa. Yeah, of course I do. Yes, definitely I support the creative format of. Derejesilik jemgyýetini, içimdäki derejesilik jemgyýetini gowurýar. Men derejesilik jemgyýeti. Men gollar. For many biler. Hawa. Yeah, cool. We work less. No, it's not about working less. It's about achieving more. Natürlich. Also es ist ja das, denke ich mal, was viele wollen eigentlich. Also oder was alle. En odan jemgyýet bolardy. Bizim hemmämiz hakykatdan birleşen olsak ýaman bolar, gowy bolardy. Ýamanlyk hiç bolmazdy. Now we're at the stage of informing about the creative society. We need to start talking openly In her world, to everyone that we want to live in the creative society. We need to spread onu çağırıp başlamalı. Bu malumatları yayratmalı. Derejesilik jemgyýeti barada hemmelere habar bermeli. Şonuň üçin siýasatçylara faýyş berers. Indiki saýlarlarda diňe derejesilik jemgyýetini gollaýan siýasatçylar üçin ses berers. Eger bolanok, diňe şeýdip jemgyýetiň görnüşini parahatçylykly we çast derejesilikli üstüdürüz. İnsan durmuşundan hakim olmalı yok. Onu ýygyna gaýtaryp ýa-da satyn alyp bolmaýar. Durmuş olan hukumy ýygyna alaly. Indi bolsa Afrikadan derejesilik jemgyýetiniň agalaryny taýýarlanan aýdym müdürlüği aýdym biz diýerler sifatlanyrlar. We will rise. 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 Society. We will rise in power of unity.
time you wake up, you make the world we are living in. Nooks and guns await us as we on the street. We are sent to kill each other in wars. Do we want to? No one even asks us. What we want is a peaceful life. It is every one of us. We want to live, not just survive. The power is within us. Society, we will rise in our of unity. We will rise. We are people, and we see what our world is meant to be. Happy, joyful, loving one, shining brighter than the sun. Creative society, we will rise and shine. The power is within us, the power of unity. Every one of us, we will shine. Creative society, we will rise. We will rise. We will rise. Power of unity. Power of unity. We will rise. We would like to thank the very famous singer and very talented Dr. Felix Duque for his song, We Will Rise, as an expression of the African voice for the Creative Society Technology. Technology Bizim bu Afrikadan gatnaşıcılarımızın aydınlar için taarrufuna ihtiyaç. Teknoloji durmuşumuzu doğruluşturmak için elimize hizmet etmeli. Yani hazırki vakitte durmuşa geçirip olmayar. Teknoloji taydan ösende burada yaşasak da terk edici formatı bilen çekleniriyoruz. Dine birleşmek bilen Dine birleşmek bilen sizin asla arzu etmedik teknoloji dereceni de geçer. Multi enerji, ömrü baltmak, akıllı ve teknoloji şehirler, nanorobotlar, kömekçi robotlar ve dronlar, milletlerden ve başka da köp dağıtları alırız. Şunun için derejesilik devletindeki her bir adam için yeterli teknolojilarda video görülüyor. Любая достаточно развитая технология неотличима от магии. Артур Кларк. Какая смелая мечта? Что ты получишь, когда она осуществится? Большой красивый дом, суперсовременный автомобиль, много путешествий. Хочешь меньше семьей и с друзьями? Özümüzden hatta arzu etmeyiniz. Yeryüzündeki her bir adam için arzuları hemmet hasıl olsa, derejesilik cemiyeti avalaşta näme etmeli. Durmuşumuz nähil bolurdu. Bu arada iyam Это самое ценное, что есть в созидательном обществе. Adam derejesilik cemiyetinde en kıymetli zat. Şunun için ilk bilensizliği ağır yağda hukuklu işten adet edecek teknolojiler işten tüzülesi uygulanır. Это будут делать роботы и искусственный Bu robotlar интеллект. ve emelinçiler tarafından amallaşırlar. Inni terk edicilik görüşünde öten teknolojilerin orlaşmağına sizi işsiz kalırlar. Yönü derejesilik cemiyetinde hemmedat başkaça olan. Ayda $10.000 şersede tahta girdiciler başka da koşmaçı kazanıp ve öğretmenlerin ruançı iş yapabilirsiniz. Gününe 4 saatten köp değil, hep de 4 gün işlersiniz. Eğer telekeçi ya da telekeçi olsanız, 5 saat hafta aladet ben vaktinde işleyişinizi alıp birleştirirsiniz. Galiba Mercedes'in ve işgârlerin size saati girdicisi var. Aslında teknolojiler взять на себя самые трудоемкие задачи в сельском хозяйстве, металлургии, горнодобывающей промышленности.
промышленности, автопроме и в других. Robotlara yağma hocalığı, metallurgiya, madanlık, arkeoloji beylik, budaklarda köp talep eden işler ölçülerini almalılar, tayin. Hatta rejesinden alimlerin, diyanlarını alarlar. İşlemeyen ortamı işlemeyen, pul verip bilersiniz. Yine ne çubatlarda çok diye bilersiniz. Ne çöptede. Ağlayan adında arzu edip borçluk edip kazanmak için çok mümkünçülükler bolan. Kendi hünärleri, başarıları öğrenip işleyişiniz yağlayıp bilmek bilersiniz. Bilim huduğunu, hukuk prosesini katıldıklayıp ansat ve interaktif işçin teknolojiler öğrenirler. Eğer hazırki vaxtda virtual hakikat aynakları ve hologrammalar öğrenirler. Страшно возвращаться поздно ночью домой. Не страшно отправить ребенка одного на улицу. Ты можешь поехать в любую точку мира, и с тобой не случится ничего плохого. На основе искусственного интеллекта уже созданы системы безопасного города. Они могут быстро реагировать на... Интеллектуальные системы в дорожной инфраструктуре уже способны управлять транспортом всего города и обеспечивать безопасность, предотвращать образование пробок, передавать в автомобиль сигнал о пешеходе, который собирается выскочить на дорогу, и даже вмешаться в случае угрозы столкновения и активировать тормоза. Общаешься по видеосвязи или смотришь любимый фильм. Ты заходишь в свой прекрасный большой дом, а тебя уже ждет горячий обед на всю семью. Умные гаджеты и искусственный интеллект уже постирали, погладили, навели порядок и заказали доставку продуктов. А кто тогда приготовил обед? Домашняя роботизированная кухня уже может просканировать твой холодильник, найти нужные гаджеты в шкафу и сама приготовить еду из меню любой кухни мира. Обновленная версия сможет убирать грязную посуду в посудомойку и раскладывать вам. И эти инновации станут доступны тебе уже в переходном периоде с потребительского на созидательный формат. А через несколько лет в созидательном обществе тебя ждет еще больше приятных сюрпризов. Появятся репликаторы еды, одежды и всего необходимого. Ты никогда не слышал, что такое репликатор? Это устройство для создания необходимого тебе предмета. От гамбургера до футболки или сережек из элементарных частиц. Для этого используется информация об объекте и незначительное количество энергии. Компания из Калифорнии уже создала технологию будущего – принтер, который делает напитки прямо из молекул. Картриджная система позволяет приготовить тысячи натуральных напитков и практически без отходов. А ведь это только начало. Прорывное открытие выпускников Массачусетского и Йельского университетов по технологии нанотрубок позволяет манипулировать материей на молекулярном уровне и уже получает бензин и другое топливо прямо из воздуха. Когда эта технология получит повсеместное распространение, каким будет такое будущее? Я представляю себе нечто размером с мини-холодильник, который, по сути, может перерабатывать отходы и превращать их в полезные материалы, такие как топливо и строительные материалы. Или он способен улавливать углекислый газ из воздуха и превращать его в топливо или строительные материалы. Использование репликаторов не только облегчит нашу жизнь, но и значительно улучшит наше здоровье. Мы перестанем есть искусственные продукты, как сейчас, в которых содержится масса вредных химических добавок и усилителей вкуса. Еда из репликатора настоящая, очень вкусная и полезная. Она производится из элементарных частиц, таких же, как и в настоящих продуктах. Наконец-то мы вспомним вкус действительно натуральной еды. Конечно, если ты любишь готовить сам, будешь готовить в свое удовольствие. Возможно, даже в тандеме с известным шеф-поваром. Твой умный дом в созидательном обществе – это дом, который заботится не только о порядке и еде, но также о тебе и твоей семье. Он сможет контролировать показатели здоровья. Например, уже разработана акустическая ткань. Она может незаметно для тебя мониторить состояние сердца и дыхания в режиме реальной. Ее даже можно разговаривать, отвечать на телефонные звонки и общаться с другими людьми. Умный
туалет с функцией «точное здоровье», возьмет анализы и перешлет их результаты искусственному интеллекту. И в случае отклонений твоему врачу посоветует, как скорректировать рацион, расскажет, какая именно еда тебе не подходит и предупредит о рисках того или иного заболевания. Умное зеркало отследит показатели твоего здоровья, пока ты одеваешься, поможет твоим пожилым родителям быть на связи с врачами, а также позаботиться о твоей коже, своевременно выявит проблемы, поможет выбрать продукт, который подходит именно тебе. В созидательном обществе даже для красоты будут применяться самые передовые технологии. Ты сможешь экономить время, делая маникюр за считанные минуты и наращивать ресницы у сверхбыстрого робота или примерять одежду в виртуальной примерочной. Наверняка тебе это уже нравится. А что же дальше? Смотри, благодаря внедрению инноваций в области энергетики, таких как бестопливный генератор, дом будет полностью автономен и никаких коммунальных платежей, даже за отопление. В обществе все будет направлено на постоянное улучшение качества товаров и услуг. Представь, тебе не нужно будет ремонтировать автомобиль или домашнюю, потому что они не ломаются. Что будешь делать после вкусного обеда? Хочешь на концерт любимой группы? Сверхзвуковой поезд домчит тебя за считанные минуты. Ведь он может развивать скорость свыше 1000 км в час. Такие страны, как США, Канада, Китай и Южная Корея активно развивают технологию вакуумных и магнитных поездов и соревнуются за лидерство в этой футуристической технологии. Захочешь провести отпуск на необитаемых островах или встретиться с другом на другом конце планеты? Уже сегодня НАСА разрабатывает тихий сверхзвуковой самолет для коммерческого использования. Он сократит длительность полетов как минимум вдвое. Начало. Ведь космические технологии в созидательном обществе станут служить людям и на Земле. Ты доберешься в любую точку мира не только быстро, но и абсолютно бесплатно. Никаких виз и бюрократии. Будет полная свобода передвижения для всех. В любом уголке мира тебя встретят доброжелательно. Будет единый мир, без войн, без вражды. Нам больше не из-за чего будет конфликтовать. Наконец, в общество вернутся настоящие человеческие ценности. Передовые технологии без вреда для экологии полностью очистят планету от мусора. Уже сегодня инновации позволяют полностью перерабатывать несортированные отходы в сырье для многократного дальнейшего использования в промышленности. Вы будете удивлены узнать о том, какие крутые перспективы ожидают нас в созидательном обществе. Мусор станет самым ценным сырьем, потому что внедрение технологии репликатора поможет полностью расщеплять мусор и ненужные вещи на элементарные частицы и далее получать из них все, что нам нужно, не выходя из дома, от еды и одежды до гаджетов и всего необходимого. Нам больше не нужно будет уничтожать планету и убивать животных, чтобы выжить. В созидательном обществе мы снова будем дышать духом, пить кристально чистую воду и наслаждаться девственной красотой океанов и лесов. Ты уже решил, чем ты будешь заниматься в созидательном обществе? Давно мечтаешь проводить больше времени с семьей, сменить профессию? Или хочешь после работы учиться серфингу на лучших пляжах мира, путешествовать с друзьями? А может, ты мечтаешь о простых, казалось бы, вещах, чтобы твои родители были защищены и долго жили, чтобы дети были здоровы, и чтобы ты и жил больше 100 лет. Созидательное общество – это лучше, чем твои мечты. У тебя будет то, что ты даже не мог себе представить. Это общество, ориентированное на твои потребности. Это внедрение лучших технологий, лучших мировых практик. Все для тебя. Представь свою мечту. Она станет реальностью в созидательном обществе. Yaratıcılık cemiyetine gelmek için bir neçe yönlük eğitimler yeterli. Fikri öğrenmek ve onu geçirmek, paylaşmak. Bunu şanat edin. İslenlik, süpermarket, kafe, delikhane, spor salı, taksam, aranızda, İslenlik kanalı açılmakla, İslenlik sosyal toru ileride duruşan görürüz. Bu yaratıcılık cemiyetinin ideyetinin bardığından yayramalı. Kurşu esas mesele, her kim bu fikri kıyska vakti öğrenir. Şundan sonra
Dürücülük cemiyetini kurmak ikinci etaplarına biz geçip biliriz. Bu yönü çalk, bildirginçlikte bir yürüyüşler, garnıkış yok olur. Dünyadaki milyonlarca adamın yandırıcılık cemiyetinden haberdarlığını ve yanıklarının sağlarını küçücük bir görünüşte seyredelim. Важно, чтобы все 8 миллиардов человек узнали. Dürücülük cemiyetin taslamasını 2 milyar adamın ısrar etmeyle kollama mümkündür. Bunu nerede bekliyorlar? Nereden başlamalı? Dürücülük cemiyetin başkalarına işleşlenir, birkaçı tanıyanlarımız bilen paylaşın. Dürücülük cemiyeti ve arada malumatları sosyal alanlarda paylaşın. Videonun aşağına tasvir yazıp, video bloglarını yazıya geçirip, yazıyı köpçülüklerini paylaşabilirsiniz. Şahsı web sayfanı ve hesaplarınızda bannerler koyun. Sosyal alanlarda dürücülük cemiyeti ve arada malumatları bilen farkladın ve her bir netice haberi bütün dünyaya yaradın. Köp meýletinçilerle işleyen ve resmi dürücülük cemiyetin hesabına yani. Ben de yani 60 yaşında geçtim. Mamama blogçu. Postlarınızda dürücülük cemiyeti hakkı paylaşın. Salam dostlar, benim adım Dalga Kalıyoruz. Ben aşpır. Malumat vermek dürücülük cemiyetinin kurmağın ilkinci ve inkın tapları. Şunun için dürücülük cemiyetin dürlü adamları, mehmanlar ve şuna mendeşilen buluşmak bolsun. Her fırsatta birleşmek ve finansiyalı sebäp menin bilen habarlaşan her bir adam rahatlıkta sıkıntı ve avadançlıkta yaşamakta yer. Dürücülük cemiyetin futbol kusu ya da baseball futbol ilişkileri, gelin, switterleri, futbol kulları, şapkalarla yer, logatipi ve web sayfaları olan tartışmalarla yer. İlişkilerinde dürücülük cemiyetin nişanı var varsa hem işte tendensiyada olursunuz. Bildiğine dürücülük cemiyetine gerek. Yine dürücülük cemiyeti. Созидательное общество. Kolunuza bir bellik koyun. Dürücülük cemiyetinin nişanı olan stikeri avtoğluğunu koyun. Yerinize logotipleri bilen verin. Başınız yağlı minne dürücülük cemiyeti yazılan futbolka var. Doğru yol. Şelefem maşina stikeri koydum. Dürücülük cemiyeti bilyer. İnen adamların skanerler birinci sayfa girip bilen QR kodu. Машин была когда были сделали My car and even the plate. Yalancıdan salam. Biz meýletinçiler ve bu stikerleri velosipedlerle yerleştirip dürücülük cemiyeti hakkında yaratýar. Aslında Galanca'da adamlara karanlıkta velosipedler köp. Şunun için dürücülük cemiyeti 8 fon arada haberler koyduğunu ve QR kodu ulanıp hasbık malumatlar koyacak yerini güvenmeyi bilersiniz. Dürücülük cemiyeti arada kafe dükkanlarına, lukmanlarına, ofislerine, yerli adı dükkanlarda, dellekhanlarda malumat koyun. Hava izlenlik yerde uçarak kanıtında. Bugün Berlin'de İtalya'nın bu nakaratlarına dürücülük cemiyeti arada film düşürüyor. Bu kafenin aşpedi ve ESC taslama arada aktif ve olmalı akıllıklanmayın.
Hem näme üçin has gowy dünýä bilen görüşýän we oňa sürýän ýaşlaryň bu fikri gollamagy haýyş etýän. Bu men çağlar kirurgiýasyna bölüminde içkekden uğrak bazıları onu bilen becermeler. Adamlara haber vermek ýaly kiçik hereketi köplerin kurbalyny ýitledip biler. Tertibnirden normalny bilen okmy, sorawy ýaşdyrly. Layout bölüminde dürüçlük cemgyýetiniň web sahypalaryna girin we halaýan taýýarlamak. Gelin dürüçlük cemgyýetiniň çapdurmagy üçin elimden gelen edelim. Koşky aýdymlaryň dürüçlük cemgyýetiniň filmleri, ýatlamaları we hatda değişmeler dürüdüm. Misal üçin hajatxana kagydynızda sözlemeyi çap edilersiniz. Dürüçlük cemgyýetini kollamagy horsaňyz meni Не трогай меня. Kärhanaýa bolsaňyz dürüçlük cemgyýetiniň banerini web sahypaňyzda ýerleşdirin ýa-da önüňizde logotip koşun. Ähli adamlar hakda alada diýeniňizi Покажи, görkezin. что ты заботишься о всех людях. Atelyamda işleýänim üçin iş ýerine adamlara habar berýärim. Dürüçlük cemgyýeti barada maglumat bermeň iň çatly usullarynyň biri metod arkaly. Güpreşiklere, podcastlere, terliklere ýa-da başga bir programmalara gatnaşyň we dürüçlük cemgyýeti we onuň peýdalary barada gürleşiň. Bu duruşumda edip biljek iň möhüm zadym. Bu tutuş adamda açyň edip biljek iň möhüm zadym. Şeýlekem Italiýa radiosynyň hikaýe wagty radio programmasyny kanary bolup, dürüçlük cemgyýeti hakda gürleşdik. Hem dürüçlük cemgyýeti hakda makalalarda, gazetlerde, magazinlarda, jemgyýetçilik ulanlaryna we birleşik ştatlaryna maharetlerini bilersiniz. Telewizionlerli we global telewizyonlarda. Go haber, sorak telelimler ki indi dürüçlük cemgyýeti taklamasy barada dürli programmalaryň görükleri we teklifleri görýär. Dürüçlük Dürüçlük cemgyýeti taklamasynyň nişany hem ýerde bolmaly. Planetalar ýer togalagynyň her biri burçundan tananmaly. Bu her bir adamyň özüni we cemgyýetiň bir It's a platform where every person can raise their voices and speak about what challenges them as individuals but also as a society. It's the voice of the people and it's the people to make the change that we want. Ine bilelikde dünýäni bilers. Bilelikde dünýäni has ulaşyp bilers. Şonuň üçin hemmäni dostlary, doganlary, uýalary dünýämizi has ulaşdyrmak üçin bu ajaýyp atnaşylara taýýar. Dürüçlük bolan we dürüçlük cemgyýeti hakda dünýä habar bermegine başga ýollary gözlän. Hemme zadyň kanynyň içine bolmalygyny ýatdan çykarmak. Alemde dürüçlük cemgyýeti barada ýeri uratylýar, şonda ýaşar. Mertebesi bilen ýaşamak isleseňiz, dürüçlük cemgyýeti hakda hemmelere aýdyn. Biz bir platformada dürüçlük cemgyýetiniň platformasyna birleşdik. Ve häzirki ýaşaýan ulgamyzda sarpyjylar görüntüler, pul we güýjüň birinji ornuna, adam durmuşyň birinji ornuna durýan alwamyna üýtgünlüğini berilýäni barada aýtdy. Ulu baýdagym bar. Mototsikl bilen çykarymda bu ýagdaý, bu baýda we onuň baýdaklary dürüçlük cemgyýetde adamlar mümkin çekýän we şuňlanýar. Parafon şäher üçin bu ajaýyp taklama dürüçlük cemgyýeti barada öwrenmek üçin ajaýyp Узнал про этот удивительный проект созидательного общества.
Creative society is the most peaceful. Dürücülük cemiyeti, adamlar tarihinin cemiyetin ferahçılığı ve kabul ederliği görünüşüdür. Yine dürücülük cemiyetinde havanın hoplarına tutuş adamlardan yüzü olan krizine karşı durup bilir. Geleceğinde en olmaya oyun dürücülük cemiyetine maya olmaktır. Dürücülük cemiyetinin her bir işçen meýletinçisi, her bir vakitte imkün takımı yerine getiriyor. Aklı adamlara haber veren dürücülük cemiyetinden ferahatçılık faydalarını almağı münasiptir. Dürücülük cemiyetinin her bir adası gelecekte minnettar nesiller tarafından yatlanmağı, tanınmağı münasiptir. Dürücülük cemiyetine geçişleri vaktinde gücünü takip edenlerin hikmetiyle olunar. Eli bu mesele düşünelim. Bayrak dürücülük cemiyeti var da malumat veren adamların tağırlarını dokunma için meýletin ferahatçılıklı bayrağının başka çıkarıp bölmek. İlk bilen, şuna çenli bölümleri haber veren meýletinçiler. Ular dürücülük cemiyetinin gollayan, avtoğluğuna koyan kardeşleri, dostları ve tanışları ile hem yerde gürleşen bir nefsi adamları İkincisi, onlarca adama duyduruş veren adamlar, kafeyeler, bloggerlar, seyahat edenler, gürleşen, düşünürler, avtobuslar ya da başka bir yerde gürleşmeye utanmayan, onlarca adama köpçülükleyin haber veren 2 milyon kazanyan bolup biler. Üçüncüsü, yüzlerce adama duyduruş veren 3 milyon alyanlar. Dördüncü, adamlarla aratış kurmak ve binlerce adama haber vermek olan 4 milyon alyarlar. Beşinci, milyonlarca adama haber vermek olan misal için milyonlarca aboneyentin olan bloggerler, eğer platformlarda tüketilen konferansiyalara katılışan milyonlarca adamı tamaşa eden konsertler dürütler. Şöyle huvasların dine dürücülük cemiyetinden paylaşacaklarını düşünülür. Yani hazırda bayraklar dürücülük cemiyeti bu arada malumatları başkalarına yitirme arkalı adamın neyse şekilde cevapgarçılığı bağladığını bağlıkla tespitlenir. Dürücülük cemiyetine yüreklerini ve canlarını veren meýletinçilerin atları ile tabi hikaye başlar. Dürücülük cemiyetini kurmak hakiki kahramançılıktır. Bu milyarlarca adamın canını halas etmek ve tutuş adamlardan halas bolmağını. Şunun için dünya şeyli adamlara maddi taten minnettarlık bildirmeler, eysem atlarını tarih etmeleri yazmalı. Galı verse de hakikaten atlarının ölmez gitmez olmağına münasiptirler. Bu ahrimanların konumunda monumental oluyor. The building will have 6 levels. Each person's name, every volunteer. Binada 6 kat olur. Birinci katta her bir adam milyonlarca adama haber veren her bir meýletin adı olur. Bundan başka da ferahatçılık bayrağının üyeleri 1 milyondan 5 milyona çenli bayrağlarlar. İkinci katta, 5. katlara haber bolayan dürücülük cemiyetinin mümküneden hakiki hayır sahavatçılara başlanır. Binanın yukarısına batı ve dürücülük cemiyetinin olayanlıklarını ikinci olup ulan eden siyasetçilerin formatı portretleri olur. Dürücülük cemiyetine fayla uslağını dürütle kömürletlerden başka da bu siyasetçilerin köp meseleler için cemiyetin yadına alır. Binanın yukarısına dürücülük cemiyetinin nişanı olur. Sütun olur. Dürücülük cemiyeti kurma için kadir eden halaların impofi. Yine özüm için çağlarımız ve idmizaki gelecek dünyanın birleştirip onu edipler. By uniting the whole world. There are no perfect actions, steps. Kamil hareketler, adımlar ya da fırsatlar yok. En umut fırsatı karışan matematik mümkün. En mani geçirmemiz mümkün. Vakt mevzuunda size göstermek isteyen size aydın misal taýýarladım. Ýurdumuzda ortaça ömür statistikasy näme deni barat? 80 ýyl diýeli.
78 yılı alalım. Bu işçen durmuş. Evet, bu bizim 78 yıllık durmuşumuz. Look, this is our lifespan, 78 years. So the span of our life is roughly this long. Bu yerde durmuşum, bir böyle var. Bir kağıt alıp 78. bölümümüzü çıkıp bilersiniz. Evet, tabilerler, kavriyerlerde, 30 kavriyerlerde, 40 kavriyerlerde 50. Ömrümün eyyam geçen vaktini alarım ve keserim. Yine. Şimdi seyredin. Bizde hiç saat kalmadı. Statistiklara göre ömrümüzü 3'ten 1 bölümünü düştü ve çıkarız, uflayarız. Seyredin. Kalan ömrünün 3'ten 1'ini another third of the rest of my life. Look. Hakkın işleyin seyredelim. Günlük uçta ne çok sarf ettiğiniz. Yumuk yağlı. Ayağları adından bir saat sarf ettiler. Bunu bir nefse yıl kapıda geçti. Öy işlerini yerine yetiren bir nefse yılımızı keseriz. That we spend at the stove doing household chores. Ne? Şunca yıllık vakt aldım. Şu vaktlar başlayıp iş köprünç yaşamak için görüşen vaktimizi alıyoruz. Güvenlerici. Yönü başka bir böyle oldu keseriz. Ve azıcık daha kaldı. Takmayla başlığı kaldı. Benim tek almadıklarım sosyal olmadı. Instagram'da neyse WhatsApp ettiğiniz, görüklü ettiğiniz, deniştiriyeniz, bayrağı koyuyanız. Gelin onu keselim. Kalan dağlarımızda seyredin. Köplen hareket etmeyiz. Açan hareket ederiz. Bunun için vaktimiz yok. Annemde bu şekilde benim topluluğun gödümünü tutmanak. Aslında neyse yaşanmadı, borsa topacı yok. Kovanın yağdığı hemen de deniştirdi. 6 yıl segment var. Şuradan hem 2 yıl yatarız, 2 yıl işleriz. 2 yıl kaldı. And work for 2 years. Kırılmak ve karıştırmak için vakt kısıtlı. Can halat etmek için asla vaktinin yoktuğunu düşünüyorsunuz. And you realize we don't have any time left at all to save our life. Şunun için kavir şuhalara, vakılara vakt yitirmen peydası var mı ya da şu vakt harekete başlamanın vakt geldiği ettiğiniz. Özümde sonra varım. Peydalı nämelerden. Aklı vakılar taşlamalı. Dereceli cemiyetin öğreniminin ve seviyenleriniz için peydaları var da az kullanmalı. İnni hareket edin mümkün edin. Yürüdümler adamlarım da cemiyetin eyyam ediyen dağıtlarını çoğurağından çok misallar var. Yani başlangıcımızı başka birinin o tamamen deniştirmem. Yani başlangıcınız başka birinin yaşayışıyla deniştirmem. So think about whether it's worth wasting time on any doubts and fears. Time to start acting right now. Ask yourself the question, what can I do that is useful? All fears must be put aside. You need to think more about the benefits of creative society for yourself. Dereceli cemiyetin sana faydası var kullanmalı ve yakınlarını arada alıp etmeli. Dünyada bir nece misallar var. Şunların doğrulanmalı. Already doing today to build the creative society. Don't compare your beginning with someone Beyliklerle ödümü dinleştirme. have
özün olmaly, doruçul bol, açyk hakyky adam bol. Ölüm üçin näle? Üçin adam bol. Derejesilik, jemgyýetçilik üçin adam bolmaly. Is for creative society. Друзья, нам действительно очень пора начать действовать. Dostlar, hakikaten şu an hareket edip olması belli. Yani bu akımda biz adamlarla yakınlaşmaya çalışıyoruz. Yönü köpten inert adamlar, yalt adamlarla yüzü oluyoruz. Doğrusunda İslam adamlarla halas etmek için asla etmezler. Näme üçin hazırki vaqt adamlar tecrübe alýarlar. Hawa sebäbi näçe wagtyň galandygyny bilmeýärler we şonuň üçin bolupmaýarlar. Şonuň üçin olara ähli katastrofik hadisalaryň gidişi we howanyň çykmagynyň hakyky ýoly. Derejesinden derejeliğe jemgyýetçilik görünüşini ütküme barada maglubat bermek barçy mümkindir. На созидательный. Об этом должен узнать каждый человек на Planeta yer üzündäki her bir adam bu barada bilmeli. Bu ýeketek ýol. Ýolmasam hiç zat etmä wagtymyz bizin galmaýar. Кто хочет жить, кто Şonuň üçin ýaşamak, ýani atlaryň ýaşamagyna isleýän ähli adamlar izlenýär. Hawa kataklizmlaryň üçin öz başda görüp bilmek we özümiz hemmeleri ýüz tutýar. Siýasatçylaryň razy bolmagy adamlar bu hatda gürleşip başlamaly. Bu maglumatlar sizin we ähli habar berişdirişlerine yer ýüzünde ýaşaýan 8 milyard adamyň hersine ýetirmek zerur. Bu hazırki wagtda ýetirmek mümkinçilik. Biredin Mars'a ölen bir planeta terk etmek mümkinçiligimiz var. Planetany halas etmek mümkinçiligimiz var. Edil hazırki wagtda planetamyzda yer titremeler sebäpli emele gelen temsilçilikler gürleşýänimizde magma ýüzde достаточно стремительный. Bu prosesde çalıp bolýar. Bu hakikat 10 ýyldan gowrak wagt ber ýaşap bilýär. Bundan meýle siz onuň bilen ýaşamaly bolarsyňyz. Sebäbi indi bunyň hakykatdan ham sagat işi bilen tamamlanýar. Bolandygyna indi sivilizasiýa hukmunda bizim üçin ýetek çözgüdüm derejesilik jemgyýetine döne düşünýäris. Bu barada hemmeler bilmeli. Bu yerde hareketliligimizin her sekundy halas bolmak mümkinçiligimizi azaldyr. Bun saýlaw diňe saňa bagly. Saylawyň wagty diýseň möhüm döwür. Bu iň bolmanda has köp sanly adamyň bu planetadaky ähli adamzadyň geljegi üçin vektor keskitleýänleriň birleşen wagtydyr. Bu möhümdir. Bu çatryk. Bu adamzat hökmünde nire gitjek diýimiziň hersiniň kararyna baglydyr. Bizim işimiz ansat däl, dostlar. Ýöne bil baglamaly adamymyz ýok. Mähirli adamlar bize gelip kömek edip bilseler ajaýyp. Ýöne ýok. Bilýäňiz, biz öz namsymyzdan we mümkinçiliklerimizden başlarys. Maňa inanyň, bu planetada köp adam sowatly, akylly, dogruçyl we edepli adamlar. Ine şoňa bil baglamaly. Galanlaryň hemmesi fursatpazlar. Bilýäňizmi? Diňi özüni alyp barmaýan haýwanat bagynda maýym ýaly bolup zyňylýan meduza ýöne näme üçin olara üns bermeli? Adamlar hakda gürleşýär. Şeýlelik bilen dostlar, öňümizde gaty köp gyzykly iş bar. Hiç kıskınç günler şeýle diýerim. Gowa adamlar bilen köp tanyş. Bu eýýam ajaýypdyr. Şeýlelik bilen dostlar, gelin birek söýelin.
Bu dünýäni söýelin ve alada edelim. Jogapkärçiligimizi başka birine geçirmeyelim. Gelin, ulalım. Sağ bol. Igor Mikhailovich, köp sağ bolun. Sağ bol dostlar. Size parahatçılık. Qadrli dostlar, forumumuz tamamlandy. Hormatly çıkış eden mihmanlara, şeýle hem mühim ähli çäre gatnaşjylara şuňur minnetdarlygym bildirýän. Dördüjülük jemgyýetiniň meýletinçilerine her biriňizin eden ägir tuly işiňiz üçin tüýsürekden tawasyny aýtýaryn. Şeýle hoşniyetli we şeýle ihlas bilen hereket etmek, diňe uly adamçylyk bilen, adamlara bolan uly söýgü bilen we umumy işimize bolan uly önam bilen mümkindir. Siz hakyky gahrmanlar we size tawasyny aýdýaryn. Tutuş adamzadyň henidem mümkinçiliginiň bardygyny görkezdiňiz. Qadrli dostlar, forum bary ýowy 12 sagat dowam etdi. Ýöne biz tutuş ömür ýaşanmaýyn duýar sözümizi. Durmuşymyz bulaşyklardan we durmuşa bolan düşgörlüklerden doly. Indi bu eşidilen we görülen ähli zatlardan soň her kim bu maglumatlar bilen ýaşamaly bolar. Ýöne şuňky forumyň esasy sorawy ýene näçe wagt bar diýilen soraw. 2036. Elbette bu sene henizem kelläňizde galan bolsa gerek. Köp adamlar üçin bu forumyň iň möhüm ýeri hem edilşinlidi. Sebäbi 2036-njy ýyl biziň adamzadyň ahyrky ýylymyzdyr. Emma bu asla beýle däl. Bu planetamyzyň weýran boljak senesidir. Biz adamzat tökmünne bolsa ondan has ir helak bolmamyz mümkin. Bu senany görmek üçin bizi ýaşamaz. Şonuň üçin bugün üçin bu senanyň beýle bir möhümi ýokdur. Bizim üçin başga bir zat has möhümdir. Birleşmäge wagt tapmagymyz möhümdir. Jemgyýetçilik, dördüjülük jemgyýetini gurmaga wagt tapmaly. We netijede planetamyzyň weýran edilmegini besetjek we ölümden halas etjek çödgüni tapmaly. Ýokardaky gözlewleriň we faktlaryň hemmesinden soň hemmelere düşnükli bolmaly zat dördüjülük jemgyýeti biziň ýeketäk çykalgamyzdyr. Muny boýuna almak islesek, islemesek, dördüjülük jemgyýetini gurmak gaty zerur. Ol gark bolup barýan adamlar üçin baş edilen halas edici gemdir. Ýöne bu insan bursatdan peýdalanjagymyz ýa-da peýdalanmajagymyz biziň özümizde bagly. Bu tutuş adamlar üçin çağırış we kyn mesele bolup durýar. Emma muňa nähil jogap bermeli. Soňky ýyllarymyzy ýatdan çykaryp bilmejek bu maglumatlar bilen ýaşarsmy ýa-da öňümizde geljekde müňlerçe ýyllyk awadançylyk bolar ýaly biz adamlar birleşersmi? Oýunlaryň wagty gutardy inni. Bu durmuşymyza çynnakay garamagyň wagty geldi. Häzirki wagtda tutuş adamzadyň ykbaly her bir adamyň döredijlik jemgyýetini gurmak ýa-da gurmaklyk kararyna baglydyr. Diri almak üçin hemmämiz köp işlemeli. Hakykat, siz döredijlik jemgyýetini gurup bilmez. Şonuň üçin bu sözler hakda çynnakay pikirlenmeňizi haýyş edýär. Bizi
umumy ykbaly birleşdirýär. Ýöne näme boljakdygy biziň saýlawymyza baglylar. Diňe ölmegi saýlasak, bu müňlerçe ýyllap adamyň barlygynyň manysy näme onda? Adamzadyň barlygynyň manysy durmuşda we durmuşy saýlamagymyzdadyr. Şonuň üçin düredijilik jemgyýetini saýlaň. Gelin birek birege we tutuş adamzada fursat bereliň, mümkinçilik bereliň. Gelin agzy bir bolalaýyn. Gelin näme bolsa-da umumy öýümüzi halas edeliň. Hakykatdanam halas bolmagymyz diňe agzy birlikdedir.